Youtube Mirasym kanaly. Berdi Kerbabaýew. Aýgytlädim. Ikinji kitap. Birinji baş. 1917-nji ýyl adatdakydan üýtgeşik geldi. Şo ýyl howa bulaşmady. Asmandan bir katra nem dammady. Ýerden ýekeje-de gök zat dürterip çykmady. Jarlar, noburlar taňkyrap galdy. Eňkamy giden sygyrlar gurruk guýularyň daşyna egelendi. Kakap ýatan gury ýerden günsaýyn tozan turuzdy. Gyşdan kynlyk bilen çykan agajet, açgöz mallar ondan oňa nebsewürlik bilen tebsindi. Emma agzy gök ota degmän, gury saman tapman, barja gurbunam aldyrdy. Alabahardan gyrlyp başlandy. Ekilen däneler taşlanan ýerinde galyp, şüdügäriň tozap ýatmagy, ýylyň ýaman rejesi daýhany ruhdan düşürdi. Daýhan üçin şo ýyl edere iş galmady. Oň üstüne ýekeje düýesi ýa ýalňyz baýtaly, ýa-da jonnuk sygyry göz öňünde günsaýyn eräp barýardy. Daýhanda malyny emlemäge artykmaç galla nirede? Hatda onuň öz gündelik mezilligem hyllalla bolup galdy. Goş obasyndaky bir kümäniň gapdalynda birnäçe daýhan ýanyny ýere berip, başly-barat gyşaryşyp ýatyrdy. Kimler işsizlikden düzzüm oýnaýardy, kimler agyr günlerini bir-birlerini paýlaşýardy, kimler müşdek gamyny, kimler pälesiniň aladasyny edip, öz ýanyndan içini gepledip ýatyrdy. Köwsarlap gelýän şemal gyşaryşyp ýatanlaryň üstüne çalymtyk tozan sowurýardy. Howa göwünsiz çaňjarýardy. Ýaşy ýetmişden agan, burny düwünli çal, tozan siňen selçeň sakgalyny sypap, agraljyk bir ses bilen söze başlady. Ýylyň şeýle gelenini henize çenli görüp-eşden däldir. Hernä, Hudaýym eýgilik bola-da. Gürzelek bir ýaşuly kirpikmen gabaklaryny emaý bile galdyryp, tozan turýan meýdana göz gezdirenden soň uludan demini aldy. Açlygam görendiris, ýalaňaçlygam görendiris, emma azdan-köpden nem dammadyk asmana heniz duş gelen däldiris. Elbetde, bu bir zadyň alamatydyr. Mollalaň aýtmagyna görä, ahyrzaman golaýlanda ýer ýüzünden bereket göterilermiş, gahatlyk bolarmyş. Kyýamat golaýlap ýören bolmasa-da biridir. Ol köne şypyrmasy bilen ýüzüniň tozanyny süpürdi. Gojalaň gaýgyly gürrüňleri düzzüm oýnaýanlaryň pikirini pozmasa-da, olaň hemmesiniň pikirini bir ýere jemlän tapyldy. Şo wagtda bir ýerden garnyny gäberdip, moýmullap gelen Pökgi bala köplügiň ünsüni özüne çekdi. Ol aňyrdan gele-gelmäne çukanak gözlerini ýumjukladyp, samrap başlady. How, adamlar! Eşitmediňizmi, how! Ak patyşa ýykylypdyr diýýärler. Pökgi balanyň habary bulutsyz günde çykan ýyldyrym ýaly adamlaryň baryny aňaldyp goýdy. Düzzüm oýnaýanlaryň elleri ýapyşan çöplerini gymyldatman saklady. Hemmäniň gözi Pökgi bala diredi. Ol öz sözüni dowam etdi. Ýurtda replýusiýa bolupdyr diýýärler. Pökgi balanyň soňky sözüne hiç kim düşünmedi. Ol soraga-da garaşman, öz akylynyň ýetişine görä düşündirişip başlady. Diýmäýin diýsem, il içinde azgynlar kän. Mesli göterip bilenoklar. Heý, patyşaly düzgünden gowam bir düzgün bormy? Ýersiz ýere bir-biri bilen gyrlyşyp ýören türkmenem ak patyşaň adalaty saýasynda bal gününe batypdy. Ana indi patyşa ýykylypdyr. Nähili gönenýän bolsaňyz göneniň göreýin. Artyk ýaly heçkäräň yzyna düşüp, patyşa hökümetiniň üstüne çozba gönendiňiz. Indi baryňyz küle köpegiň penjesini ýelaýmazmykaňyz? Patyşasyz halk näme çopansyz sürüdir-dä. Ony möjegem alar, iýjegem alar. Pökgi balaň sözi kirpikmen çala täsir etdi. Ol özüni hondan bäri tutup, bilimdarlyk satdy. Bu bir zadyň alamatydyr diýip men aýtmadymmy? Burny düwünli goja kirpikmen çala närazylyk bile garady. Ölen aýal bolsun, dökülen aýran diýlendir. Men şo sözi ölen patyşa bolsun, ýykylan tagt diýip düzedesim gelýär. Sen belki unudan dälsiň, ikimiziň şu sakgalymyz patyşa adyny eşitmäkäk dürteripdi. Patyşa wagtynda, sakgalymyzyň reňki üýtgän wagtynda biziň gözümiz nämeleri görmedi. Basyp giden yzyňça ýok. Dyrnagyňa degmez kelpezler, goja gözüni alartmak bilen pökgüwala yşarat etdi. Patyşaň zarbyndan gamçylaryny çommaldyp, seň başyňa är boldular. Ana gör! Ýaşymyň soňunda meniň ýeke burunlygymy elimden dartyp aldylar, seň ýeke çagaňy bolsa ýurtdan çykardylar. Patyşa ýykylan bolsa, ol-a biziň gökdäki dilegimiz. Belki Hudaý ýagyş ýagyp, silem geläýedi. Gijrägem bolsa, juda bolmasa, ýerlik gallamyzy alardyk. Pökgi bala. Ýaşulyň sözüni kesjek bolup birnäçe gezek synandy. Emma ol durdugyça batly sözläni üçin oňa mümkinçilik bermedi. Diňe goja sözüni gutarandan soň ol gykylyk etdi. Ahaw! Haw! Sen nähili gürrüň edýärsiň? Patyşa belki ýykylan däldir, belki ýöne şow-şow gürrüňdir. Näme-de bolsa il-ä şony senden eşitýär. Ak patyşa ýykylanda-da oň ogly, agtygy ýok däldir ahyry. Ýene bir patyşa bor. Seň şu günki aýdan sözüň bolsa, ertir oňa baryp ýeter. Dat, şondan soňra biziň günümize. Sen ýöne agzyň haýraçda, aýtjak sözüňi bilip geple. Hernä Hudaýym patyşa uzak ömür, synmaz gurp bersin. Pökgi balanyň janygyp aýdan sözleri köpüň gulagyna ilmedi. Oň üstesine, Şermegini çekip Hanazaryňka bakan haýdap barýan Umsagülem gygyryp geçdi. Aý-uw, adamlar, ak patyşa ýykylanmyş, eşitdiňizmi-uw? Öz häsiýetinden habarsyz Pökgi bala Umsagülüň sözi ýaraman, oňa kinaýaly gyjyt berdi. Häý, kesbiňden bereket tap-a! Şu habara her kim aýry-aýry baha berdi. Bä, walla, patyşaň ýykylany çynmyka? Ot ýanmasa tüsse çykmaz, elbetde çyndyr. Äý, bi ýöne bir uýdurma habar bolaýmasyn? Patyşa bolmasa, baş-başa jan-jana bolmazmy? Patyşa ýykylan bolsa, uruş nähili bolarka? Nähili bor öýdýärsiň? Baýarsa sallat urşarmy? Pökgi bala ýene söze goşuldy. Ana, şonda repelýusiýa bor-da. Hälden söze goşulman böwrüni diňläp oturan Çerkez Pökgi bala sorag berdi. Pökgi mirap, repelýusiýa diýilýän näme? Äý, men näbileýin. Öz-ä gaty ýeri ýaryp çykan sokarrak ýaly täze dörän bir at. Gotur söwdagäriň ogly ony bize düşündirjek bolanda, ýaňkylap diýýädimi, yňkylap diýýädimi, şolar ýaly bir ada dakýardy. Elepis mirap, ýuwsa diýdiň, hykylap diýdiň, çaşyň gözüne sereden ýaly etdiň, belkem, o patyşa ýerine oturjagyň adydyr. Ana bardyň üstünden, bir wagtda Pereňde-de şoň ýaly bir waka bolanmyş. Repelýusiýany Mirap tutan ýaly saýlaw güli tutulýarmyş. Saýlawa baýlar goşulýarmyka? Muňa aýdýan samsyk gürrüňini seretle. Baýsyzam pukaraň güni geçermi? Aý, onda garamaýak daýhana ýene gün ýok diýip gutardy. Ýene bir salym dürli pikir, dürli düşünje dowam etdi. Her sözüň arasyna söz goşup, Päheý, ýagşam bir gürrüň tapdyň diýip, ýanjap duran Pökgi bala gykylyk etdi. Päheý däninim, Adamlaň agzynyň jähegi bolmasa, ondan bir ýaman zat bolmajak eken-ow. Çerkez oňa kinaýaly jogap gaýtardy. Pökgi mirap. Hany özüň ýaly her aýtjak sözüni ýüz oýlap bir kesýän adam. Oturanlar gülüşdiler. Pökgi balanyň dylçarap duran ýaňaklary tisgindi. Ýapbaşyk burny müňkülledi. Ol özünde bolan üýtgeşikligi töweregindäkilere duýdurmazlyk niýeti bilen ýüzüni ýeňi bile süpürdi-de, gözlerini ýumjuklatdy. Päheý-de welinim, sizden adama abraý gelesi ýok. Düşünmeze kep düşündirjek bolandan, wasa pyýada gidip gelen aňsat. Pökgi şo sözünden soň Hannazaryňka baka moýmullap ugrady. Çerkez oň yzyndan, Hä, mirap, indi ugruňy tapdyň. Şo ýerde siziň sözüňiz alyşar diýeninde, ýaňadandan gülkä berdiler. Pökgi bala itden gorkanyň bolşy ýaly birnäçe gezek yzyna garanjaklap, köwerjekläp gitdi. Şu habaryň çyn-ýalany, peýda-zyýany barada Çerkeziň sözi köpüň ünsüni özüne çekdi. Adamlar, siz oýlap görüň. Patyşaňdan işçi razymy? Ýok. Sallat razymy? Ýok. Siz razymy? Diýende, Ýok! diýip, bir ýaýja ýerden ses çykdy. Eýsem, onda kim razy? Hiç kim. A Halnazar baý? Halnazar halk däl. Bütin halk ondan ýüz öwrenden soň, patyşa hökman ýykylmaly bolar. Oň ýykylmagam halk üçin bähbitdir. Babahan arçyn, Halnazar baý ýalylar gamçylaryny çommaldyp üstüňize abanyp durmazlar. Belki, gidenleriňizem gaýdyp geler. Ýaş ýigitlerden biri oňa sowal berdi. Artygam gelermikä? Menem şony aýtmak isläpdim. O nähili hezillik? Howanyň çaňjaryp durmagyna garaman, durmuşyň agramy biraz ýeňlän ýaly. Adamlaryň tozan siňen ýüzlerinde bir hili ýagtylyk, gözlerinde bir hili ruhubelentlik oýnaýan ýaly göründi. Düzümçileriň arasynda şowhunly gürrüň gitdi. General-gubernator Kuropatkiniň buýrugyna, Zakaspi oblastynyň naçalnigi Kalmykowyň hökümine görä, uýezd naçalnigi polkownik Belanowiç patyşanyň ýykylan habaryny halkdan gizlemäge synandy. Häkimiýet adamlary Nikolaý II-niň ýerine başga bir monarh oturdarys tamasyny etdiler. Emma şu şatlykly, hemmeleri gozgalaňa salýan habar rewolýusiýanyň üstünligi, telegrafçylaryň goňşy bolanlaryna bolan hyş-huşlaryndan, kimiň agzyndan, kimiň goltugyndan sypyp, mart aýynyň başlarynda. Ilden ile, oblastdan oblasta, uýezdden uýezde, öýden öýe at çapyp gezdi. Şu habar Aýnalaryňam öýüne baryp ýetdi. Aýna şo wagt öýüň töründe keşdä güýmenip otyrdy. Tüýnükden düşýän günüň şöhlesi onuň daraýy köýnegine el işinde oýnaýardy. Ol sanjan iňňesini elinden aýyrman, haýran galyjylyk bilen üşerildi. Oň burnunyň gapdalyndaky garaja meňiň töweregi biraz tisgindi. Bi nähili habar? Hiý, patyşa-da ýykylarmy? Onda-da ak patyşa. Ýa uruşda basylyp, duşmanda ýesir düşäýdimikä? Ýa ugursyz habarmyka? Ýa-da çynmyka? Tam ýykylsa, oň kerpijem-ä dagar. Patyşa ýykylan bolsa, oň arçynlary, wolostnoýlaram-a aýak üstünde durup bilmez. Arçyna arkasyny daýanmasa, Halnazaram agyranar. Belki, Hudaý çyn bolaýatda. Patyşa bolmasa, poçşy bolmasa, tussaghanasam-a bolmaz. Belki, Artyk janam boşar. Belki, meň iki gözümiň göreji ýene gaýdyp ýerine geler. Ah, men nämäň gürrüňini edýän? Alty aýdan bäri Artykdan habar gelmese, ony gören-bilen bolmasa, o nireden gelsin? Meňki ýöne bir hyýal. Maňa göwünlik bermek isleýänler Artyk sagmyşyn. Ony hiç kime görkezmän, garaňky ýerde, Aşgabat türmesinde saklaýarmyşlar diýse, meň ýaraly ýüregime duz basmak isleýänlerden birnäçesi, Artyk frontuň öňüne äkidilenmiş diýip, çah-çah urýarlar. Olardan käbiri bolsa, Artyk şo bada atylanmyş diýip buýsanýar. Meň şu alty aýda çeken jebrim dagyň depesinden inse, belki ýykylardy. Derýa duş gelse, belki Tejeniň derýasy ýaly taňkyradyp taşlardy. Geň habar Aýnaň dertli ýüregini gozgalaňa saldy. Joşup gelen gözýaş ony bogdy. Aýna nähili gyzdy. Ol asmanyň älemgoşary, ýer ýüzüniň gülälegi, meň kitabymyň bezegi. Emma häzir onuň gyzgylt öwüsýän al ýaňaklary solup, ýüzi ak-sol pakgalaç görünýärdi. Onuň balkyldaýan gara gözlerindäki durmuş uçgunlary sönüp, küljüreýän ojar közi ýaly umytsyz seredýärdi. Dünýä parhsyz garaýardy. Onuň belent başy eglen ýaly, taýly eginleri sallanan ýaly, gurşunly kenek kimin ykjam göwresi lagşan ýaly ýere agram salman, galkyjaklap ädýän aýaklarynyň ysgyn gaçan ýalydy. Aýna alty aýda, belki, alty ýyllyk garrapdy. Aýnanyň şol agyr ýagdaýynyň üstüne bir ýerden mama-da muýmullap geldi. O biziň öň kören mamamyzdy. Ol öňki bolşundan ne garrapdy, ne ýigdelipdi. Oňa gopgunly günlerem, Aýnanyň agyr halam, Tejeniň guraklygam täsir etmändi. Onuň ýaňaklary dylçaryp, alkymy goşalanyp görünýärdi. Onuň keşbinde dünýäniň gaýgy-gamyndan hiç bir alamat görünmeýärdi. Aýnanyň ony masgaralamagy, agyr ýagdaýa salmagam bir eýýäm oň ýadyndan çykyp gidipdi. Mama ýagjymak ýüzüni gyňajynyň ujy bilen süpürenden soň, haşlap dem aldy. Ondan soň galyň gabaklaryny galdyryp, ala gözlerini Aýna baka aýlady. A gyz, bolup oturyşyň näteňet? Heý, şumjaryp gal, şumjaryp galan. Näme, patyşaň ýykylanyna gynanýamyň? Aýnaň ýeke daşky görnüşi däl, onuň içki gylygam birneme üýtgäpdi. Onuň utanjaňlygynyň ornuna bir hili gönümellik, hyýrsyzlyk häsiýeti gelip gonupdy. Şol aýratyn-da mama gezek gelende şeýledi. Aýna, ejeliginiň ýüzüne-de seretmän, kesgin jogap gaýtardy. Maňa galsa, ýeke patyşa däl. Dünýäsem agdarylaýsa şonça gowy bolardy. Lal bol-a, ýer çeken. Sen nämäňe kepleýärsiň? Seň kepläre näme ýüzüň barmy? Dünýäniň yraň atyp durany, jahanyň guraklygy seň ýaly pozgaklygyň, haýasyzlaryň köpelmegi zerarly dälmi? Aýna ejeligiň ýüzüne çiňerilende, onuň ýazylyp ýatan gara gaşlary hyýrsyzlandy. Meň sap ýüregimi parçalan, meň ömür bagymyň köküni kerten, meni şu güne salan sen däl-de, eýsem kim? Mama adatda kinaýaly sözlere düşünmezek, gyjytly söze üns bermezek bolsa-da, Aýnaň soňky sözi ony aljyratdy, iňňe urlan ýaly tisgindi, ýüzüni tutdy-da, Ýaman diliň şerinden özüň sakla, Hudaýym! diýip, dik duran ýerinden özüni ýassygyň üstüne goýberdi. Ikinji baş. Gyssanmaç baran Umsagül patyşaň ýykylan habaryny mälim edende, Halnazaryň owurtlan çaýy bogazyndan geçmedi. Ol gara basan ýaly gabygyny galdyryp bilmän sortduryp oturdy. Ondan soň agyr ýük astyndan sypan mal ýaly haşlap, Umsagülige çiňerildi. Gazap bile dalady. Sen gyrnak näme samahullaýarsyň? Diliň aýdanyny seň gulagyň eşidýärmi? Akmak heleý! Şol ýürek bulaýjy sözüň üçin seni dardan atarlar. Halnazaryň abyr-zabyr Umsöwrüň tustuny basdy. Ol aljyrady. Hiç wagtda şatlygyny-gaýgysyny saýgarmaýan gara ýüzüne ölüm howpy ýaýyldy. Dili tutuldy, sakaraklady. Baý aga, men gynanjymy saňa bildirmek isledim. Sen myrdar gyrnak, it aýagyny iýen ýaly ýygýarsyň. Sen nirede bir şum habar bolsa şony tapýarsyň. Artyk Halnazaryň agzyna goýupdyr diýip samahullan sen dälmi? Sen ýaly menden iýip, ýüregiňde başgaň haýryny ýürýärsiň. Nädersiň şu duran ýeriňde ýere sokaýsam? Umsöwüliň gany gaçyp, gara dodaklary müňküllejek bolanda Halnazar oň öňüni gabady. Sem bol, gyrnak! Halnazar öz gazabyna çydap bilmän sandyrady. Käsesindäki çaýy çäýnegine guýjak bolanda daşyna dökdi. Ol hyrçyny dişläp, mawy ala käsäni eliniň tersi bilen zyňyp goýberdi. Käse gap böwürdäki tagana degip, jyňňyrdy bilen pytrady. Ol çäýnegi ýalaňaç aýagy bilen depip goýberende, onuň gapagy şakyrdap tä ojaga baryp ýetýänçä, halynyň üstüne oýmur-oýmur öl edip gitdi. Umsöwüliň butlary sandyrady. Çommalyp oturan aýaklary edem bermän, özüni lampa ýere goýberdi. Halnazarda şeýle gany gyzgynlyk selçeň uçraýardy. Ol adatda her bir aýtjak sözüni akyl käsesinden durlap geçirýärdi. Bu sapar ony gyzdyran zat, birinji taýdan onuň ozal Umsöwüle hyjuwy bolmagy, ony bir göräýsem bolýar diýip dişini gyjap ýörmegi bolsa, ikinji taýdan oň üçin iň ajy bir habary ýene Umsöwüliň alyp gelmegi boldy. Emma Umsöwüliň pişik öňündäki syçan ýaly ýygralmagy, şoň bilen bile şo habary anyklamagyň zerurlygy Halnazary birneme özüne getirdi. Çäýnegi galdyryp, käsäniň jäjemlerini çöplän Sadap baýyň sypaýyçylyk bilen, Aý, bu kakasy, saňa diýýän, gatyrganmasana. Başyny etegine salyp gelen adama gan algyň bolsa geçilýändir diýmegi Halnazary hasam köşetdi. Sadapdan hemaýat tapan Umsöwrüň gözünde ýaş göründi. Meň ýüregimde size çigit ýaljak ýamanlygym bolsa, Taňrymdan tapaýyn. Halnazar garrajyk sesi bile hemlirdi. Ýeri şumjarma! Öte gitseň gözüň ýandak bilen süpür diýerin welin, ýöňkiňçe-de bolmarsyň. Hany şol habar kimden eşiden bolsaň, äşgärräk aýt göreýin. Omsöwüliň demi içine sygman sojap, Halnazara gürrüň bermäge taýynlananda, gapydan gelen pökgi bala Omsöwüli görmän, Halnazaryň agyr ýagdaýyny seljermän, aýagyny bosagadan ileri atman, salam bermän habar bermäge durdy. Halnazar baý, eşitdiňmi-ow? Ullakan iş gaýtgynçylyk bolupdyr. Ak patyşa ýykylypdyr. Şo wagtda Umsöwüle gözi düşüp, pökgi bala-da oň üstüne gygynyp ürkdi. Üh, Umsagül, senem bir ýerdemidiň? Eýýäm il içine jar çekip çykdym diýsene. Öý, kesbiňden bereket tapa. Hawa, habar berip, men-ä gönendim diýende, Umsagülüň sesi agyly çykdy. Pökgi Halnazardan öňe düşdi. Halnazar baý, sen oňa müňkür bolma, how. Men şäherden gelelim bäri heniz çaýam içemok. Gübürden til gelipdir. Ol örän anyk habar. Pökgi balanyň sözi Halnazaryň ýüregini gyýtady. Ol bu sapar çydamlylyk etdi. Pökgi mirap. Hany geçip otursana, gürrüňi ynha çaý başynda edibiris. Pökginiň adatda ownuk-uşak zatlary saýgarmaýan çukanak gözleri halyň üstüniň oýmur-oýmur öl ýerlerine düşdi. Oňa haýran galyjylyk bilen seretdi. Sadapbaý, bu näme boldugy? Siziň emedekläp ýören ýaş çagaňyz ýokdur ahyry. Sadap näme gaýtargy berjegini bilmän ikirjiňlenjek ýaly etdi-de, şo sekundyň özünde sowalga tapdy. Pökgi mirap, çagaň hemmesi çaga bolýa. Ýaňy kiçijik gyzymyz kakasyna çaý getirip berjek bolanda, büdräp ýykyldy-da, çäýnegi elinden gaçyraýdy. Päý, bidöwlet! Bir ýerini ýakandyr-ow. Sadap baýyň sowalga tapyşyna Halnazar haýran galdy. Pökgi aýbogdaşyny gurap, kemally ýerleşmäkä, Gysga ak balagynyň aşagyndan inçejik injigini gyzardyp, Mämmetweli hoja peýda boldy. Halnazaryň ümleýän gözlerine gözi düşen Umsagül ýerinden galmakçy boldy. Emma aşagy ýumurtgaly kürk towuk ýaly galyp bilmän oýkandy. Halnazaryň yşarat edijiligi bilen ardynyny gulagyna ilenden soň ýerinden zöwwe galdy-da, bir zadyny galdyran ýaly garanjaklady. Birdenkä-de aljyraňňylyk bilen gapa baka ýumlukdy. Şo wagtda gapa aýak basan Mämmetweli bilen çaknyşyp, gyssanmaç ätjek bolanda bosaga büdräp ýykyldy. Aly ýektaýynyň syýyny kakyşdyran Mämmetweli Umsöwrüň yzyndan alaja gözleri bilen garanjaklady-da, Beh, bi gyrnak däldirdimikä? diýip oýlandy. Umsöwrüň oturan ýerindäki. Oýmur öle gözi düşen Pökgi bala hahaýlap güldi. Hi-hi, Sadap baý, o ýerigem çaý döküldimi? Sadap gülküsini gizlemek bilen ýaşmagyny çeýnedi. Pökgi mirap, baý senem synçaw. Ojagyň baş taňkaň kündügiň oturan ýeri bolardy. Belki şolaň birinden biraz nem syzan oguşýa-da. Halnazar Mämmetgula törden ýer salyberdi. Hä, hojam, ýagşy geldiň. Gel, geç, otur. Hojam Halnazar bilen görüşenden soň gözlerinden ýaş akdyryp gülýän Pökgi bala alaja gözlerini agdaryp seretdi. Özüme gülýän bolaýmasyn diýen terzde biraz tykyrady. Ol kemally saglyk-amanlyk soraşmaka Pökgi ondan öňürtdi. Hojam aga, siz Taňrynyň kelamyny köp okaýan adamsyňyz. Patyşanyň ýykylmagyndan siziň akylyňyz näme işleýä? Hojam çöke düşüp oturan ýerinden başyny galdyryp gürrüň berdi. Pökgi mirap, Bu hakda pars şahyrynyň aýdany bardyr. Bulut eger kybladan tursa, güýçli baran bolarmyş. Şah eger adyl bolmasa, tagty weýran bolarmyş. Halnazar hojamyň soňky sözüni närazylyk bilen gaýtalady. Şah adyl bolmasa. Mämmetguly onuň sesinden närazylygy aňşyrman, oň ýüzüne göni seretmän jogap gaýtardy. Hawa, Halnazar baý, hawa. Ak patyşa öz lebzini ýuwutdy. Ol Ahaly Maryny alanda, türkmenden sallat almazlyga karar baglaşypdy. Halnazar oň sözüni kesdi. Eýsem, siziň pikiriňizçe, Ak patyşa musulmandan päl alany üçin ýykylypdyr-da, şeýlemi? Halnazaryň soragyny geňirgän, oň sesindäki närazylygy bu sapar aňlan hoja assyrynlyk bilen oň ýüzüne seretdi. Baýyň ýüzünden gar ýagýardy. Onuň agy köpelen gözleri hojama müňkürlik bilen garaýardy. Şo gözlerde, Hojam, sen öz iýen nanyňy kast edýärsiň diýen igenç görünýärdi. Hojamyň ýukajyk gabaklary gorky bile tisgindi. Ol leňňeç ýaly derrew beýlegine döndi. Ýok, baý aga, toba etdik. Ak patyşa ýaly musulmany rehimdar patyşa heniz dünýä ýüzüne gelen däldir. Hawa, dünýäň iň adalatly şalaryndan biri Nowşirwan adyl bolandyr, emma biziň ak patyşamyz Nowşirwandanam geçirdi. Siz özüňiz oýlap görüň. 40 ýyllap musulman dyrnagyna hiç tiken urdumy? Mundan beterem bir adyllyk bolarmy? Hawa, agajy gurt öz içinden iýendir. Patyşaň ýykylmagyna elbetde öz içiniň içalylary sebäp bolan bolsa gerek. Pökgi gözlerini ýumjaklatmak bilen makullady. Heý, berekella, hojam! Hojamyň soňky sözi Halnazaryňam maňzyna damdy. Umsagülüň gelmegi bilen tolkunlanyp galan gany indi siňňitlik bilen akyp başlady. Hawa, hojam. Agajy gurt öz içinden iýendir. Ine, bi söz makul. Mämmetweli iki elini dyzyna diremek bilen yranyp gürrüňe başlamakçy bolanda Pökgi bala ýene öňe düşdi. Ohow, adamlar! Göriplik gursun, göriplik! Patyşalar wezirler hasabam däl. Ynha biz öz içimizi alyp göreliň. Allanyň keremi bilen biriniň döwleti sähel öňe düşüp başladymy, göýä diýersiň edil olaň öz agzyndakyny dartyp alýan ýaly, hemmeler oň aýagyndan asylýarlar. Ine meselem, Halnazar baýy alyp göreli. Döwletli adam. Hudaýym köp görmesin. Muň öz kowum-garyndaşyna, öz obasyna edýän haýyr-sahawatynyň hetdi-hasaby ýok. Emma weli, doýranyň sakgalyna diýen ýaly, ýöne hemmeler muň aýagynda asylýarlar. Adamlardan ynsap göterilipdir, ynsap. Mämmetguly oň sözüni makullady. Dünýäniň gahatlygy şoň üçin dälmi näme? Wah, nalaç edeýin, düşünmeseler nätjek? Guraklyk şol işi gaýdandan öz başlaryndan inýär. Halnazar baý oň üçin ytygsabam duranok. Şeýle dämi, Halnazar baý? Halnazar myhmanlaryň öňüne çaý goýan Sadaba garap, Sadap, pökgi mirap aryp gelendir, tizräk palaw taýynla diýip buýruk berdi. Reňki saralan kädesiniň dykyzyny syňrygyna gysdyryp, nas atmaga taýynlanan pökgi bala, Halnazar baý, edil ýüregim bolduň, döwletiň yrylmasyn diýip, atjak bolýan nasyny unutdy-da, öňki gürrüňiniň yzyny dowam etdi. Hawa, Wezirler kimler? Patyşaň itleri. Iň soňunda patyşany agdarýanlar kimler? Wezirler. Garyplaň garnyny doýurýan kim? Halnazar baý. Iň soňunda Halnazar ýaman geçjekler kimler? Garyplar. Hojam, bu nähili bolýa ýa dünýäniň guralyşy şeýlemi? Pökgi mirap. Ýagşylyga ýamanlyk diýilýän şodur-da. Halnazar ýene giň öýüň tärimleri gyzyp başlady. Ol gorkuly gözlerini töweregine aýlanda, tärimiň kökleri onuň görejine gülle bolup gezeldi. Ol sojap dem aldy. Hä, ýurt häkimsiz galdy. Häkimsiz il bolsa ärsiz heleý, uýansyz atdyr. Men-ä oýlap görýän weli, indi keýik syrtyna gurt düşdi bolarmyka diýip gorkýan. Pökgi bala agzyndaky. Gök gyllygyny akdyryp, nasyny çuwalyň düýbüne dökdi. Dodaklaryny ýalaşdyrdy. Hawa, patyşaň ýerine oturjak repelýusiýa saýlaw bile tutuljakmyş. Saýlawam özüň bilýäsiň-dä. Iş halka galan bolsa. Hawa, öňküleň aýtmadygy ýokdur. Köplük. Mämmetgül sakgalyny sypap, wagyz aýtmaga durdy. Bu zatlaryň hemmesi, elbetde, Alla taraplaýyndyr. Alla tagala bendesine öz ygtyýar berendir. Oň keremi örän giňdir. Sähel-mähel sähwe parh goýup duran däldir. O bendesini hemişe synaýandyr. Asyl Alladan eradasyz çöp başy gymyldaýan däldir. Haýsy ýerde il Allany unutsa, Bozgaklyk artsa, şo ýere musallat iberýändir. Dünýäniň guraklygy, patyşanyň ýykylmagy, elbetde, Alla taraplaýyndyr. Aýratyn rowaýatlara görä bolsa, bu zatlar kyýamat alamatydyr. Mämmetweliň wagzyna Pökgi onçakly düşünmedi. Oňa ullakan ünsem bermedi. Emma ahyrýet sözleri bilen gulagy ganan Halnazara Hojamyň pessaý, naýynjar sözleri aýratyn täsir etdi. Ol böwşeňlik arasynda çuňňur oýa çümdi. Patyşa ýykylan bolsa, il aýak üstüne galar. Belki, urşam daýanar. Belki, pälege gidenlerem gaýdyp geler. Olaň içinde ynjydanlaram gyt däl. Olar gele-gelmäne yrsararlar, belki, topalaňam turzarlar. Belki, çemçeläp ýygnanymy tusaklap dökmeli bolar. Gallany paýlaşjak diýip üstüme çozarlar. Olaň gozgalaňyny ýatyr ýaly hany walasnoýyň güýji? Onsuzam aç-ýalaňaç halk eliň-aýagyňa garaman agzyňdaka el uzadýar. Mawy. Birden olam gaýdyp geläýse, maňa sag bol aýdasy ýok, belki, tussaglaram boşar. Birdenkä, Artyk ýaly peýda bolaýsa. Halnazar öwhülläp dem aldy. Ony gara der basdy. Ol gorkuly gözlerini töweregine aýlady. Howa ýaman dymyk. Sadap näme üçin gözüne gaçaňok? Martyň başlarynda çaňjaryp ýatan ýerden tot-tozan dursa-da, howa heniz onçakly gyzmandy. Gözenek adatda iýunyň ortalarynda açylýardy. Sadap Halnazaryň sowalyna geňirgedi, Wiý, kakasy, heniz onçakly yssy ýok ahyry. Halnazaryň göwresine uran ot-ýalyndan Sadabyň habary ýokdy. Halnazar gelni ölende toý daganda, Artyga awun aldyranda-da häzirkisi ýaly darykmandy. Ol içki syryny töweregindäkilere duýdurmazlyk niýeti bilen pyşdyl ýaka köýnegini ýelpedi. Onuň gyzgyn çaýdan, agyr oýdan çygjaran tenine biraz şemal çalsa-da, ýüreginden turan harasada ondan teselli bolmady. Ol näme sorajagyny, näme diýjeginem bilmän, birdenkä içki syryny daşyna çykardy. Hojam, hakykatdanam kyýamat golaýlap ýör öýdýän. Üçünji baş. Artygy Aşgabada demir gözenekli wagonda alyp gidipdiler. Onuň çiginleriniň ýarasyna başga hiç hili melhem etmän diňe goýy ýod çalypdylar. Ýolda-da oňa ýoldaşlary bilen sözleşmäge-de mümkinçilik bolmandy. Ony gabyr gapyrjagy ýaly darajyk polkada ýatyryp, aralarynda garawul durýardy. Sözleşmäge goýmaýardy. Artygy Aşgabatda öňküdenem aýylganjyrak odinoçka hödürlediler. Ol indi bir gulaç süýnmejik tamda demir krowada şakyrdap urdy. Dura-bara gözi öwrenişenden soň, adam bu ýokardaky demir gözenekli penjirejikden ölügsi yşyk gelýänini şol krowady saýgardy. Artyk özüniň kapada düşen ganatsyz guşdugyny ozal aňlan bolsa, häzir özüni et bermeli guş däl-de, etini iýmeli guşdugyna düşündi. Ondan sülçüler sorag edenlerine pert-pert jogap berdi. Patyşa hökümetiniň üstüne çozduňmy? Ýagdaýyny tapsam ýene çozaryn. Kim bile çozduň? Halk bilen. Näme üçin çozduň? Patyşany agdarmak üçin. Sen kimdiň? Ýüzbaşydym. Seň obaňdan näçe adam goşuldy? Bilemok. Oň tenine naýza dürtüp soranlaryna-da bilemokdan başga jogap bermedi. Ony her hili azap bile gynasalar-da, Menden size jogap ýok. Isleseňiz meniň gowrumda iýäýiň diýip mälim etdi. Artyk alty aýda eli ýaragly garawullardan, ýagny dilmaçly gelýän sülçüden başga adam garasyny görmedi. Demir gapyň kiçijik gapagyny şarkyldy bilen açyp, oňa her gün bir bölek ölmez-ödi çörek berdiler. Her günde ýuwundy ýaly, bir susak gyzgyn suwam uzatdylar. Onuň bütin hajatam şol odinoçkaň içinde boldy. Onuň gürrüňdeşi siňek, güýmenjesi tagta bitidi. Ol koridorda gezýän garawulyň ädik tükürdisinden, açar jyňňyrdysyndan, çendan parowoz guguldysyndan başga hiç bir ses eşitmedi. Ol. Şo durmuşa adatlandy. Artyk garaňky tamyň içinde Aýnany, Şekeri, ejesini, Aşyry, öten günlerini, bolup geçen wakalary diňe düýş ýaly hakydasyna getirdi. Emma ahyrky bir gün gapynyň kiçijik gapagy emaý bile açylyp, ondan goşa göz gülümsäp göründi. Artyk oňa üns bermän, adatdaky ýatyşyna dowam etdi. Emma o gözleriň eýesi süýem barmagyny gymyldadyp ony özüne baka çagyrdy. Artyk babaly, Artyk babaly, süda geldi bar! Artyk belki onda-da üns bermezdi. Emma ol şol ýyljyraklap garaýan gözleriň eýesini tanady. Şo gözleriň eýesi türmäniň garawullarynyň biri bolup, oňa çendan aşyk ýaly gant, käte ýüzüne ýag çalnan bir bölek ak çörek getirip berýärdi. Artyk şo zatlary almajak bolanda-da zorlap aldyrýardy. Her gezekde-de öz dili bilen göwünlik berýärdi. Türmeden tiz çykarsyň diýip ynandyrýardy. Artyk derrew ýerinden galyp gapa bardy. Gapyda duran garawul oňa has mylaýym garap pyşyrdady. Artyk babaly, patyşa torpak kuşaý. Skoro sen gitdi bar. Garawul şo wagtda başga birinden üýşenip, kiçijik gapagy şarkyldadyp ýapdy-da, aýaklarynyň daraklygyna basyp, koridorla gitdi. Artyk garawulyň sözünden düýpli bir zat düşünmese-de, öz ýanyndan, Belki, küşäýedi diýip, uzak gijäni hyýalda geçirdi. Alasarmyk uky arasynda düýş gördi. Artyk ýylçyr kert gaýada bir daşa ýapyşypdyr. Oň aýaklarynyň aşagy ýer tutanok. Çuňňur aşakda bolsa oňa azm urýan mähnet aždarhanyň agzyndan ýalynly tütün çykýar. Artygyň gözleri tegelendi. Durmuşdan tamasyny üzdi. Birdenkä bolsa aždaryň agzyndan gan gidip ýatanyny gördi. Aždarhaň depesinden basan demir donly biri Artyga el uzadýar. Artyk oňa elini berip-bermäkä hopugyp oýandy. Ýüregi tarsyldap urdy. Artyk demini dürsänden soň, öz ýanyndan düýşüni ýordy. Kert gaýa meň şu ýatan ýerimdir. Aždarha, Halnazar ýa patyşadyr. Maňa dostluk kömegini uzadan batyr kimkä? Artyk uzak wagtlap oýlansa-da, aňyrsyna ýetip bilmedi. Ýokardaky penjirejikden odinoçkaň içine şöhle düşdi. Artyk günüň şöhlesine höweslenmek bilen buýsananda, gapy şakyrdady. Onuň ýigrenji şakyrdasy Artygyň guwanjyny kesdi. Ol, Ýene soňsuz soragdyr diýip oýlandy. Emma bu saparky sorag üýtgeşigräk boldy. Goluna gyzyl mata daňylan gara kostýumly bir adam, yzyna iki sany sallat eýerdip, kameraň içine girdi. Ol elindäki kagyzlara höwes bilen seretdi-de ýylgyrdy. Artyk babaly sen? Artyk adatyna görä, parhsyz ses bile jogap gaýtardy. Hawa, men. Sabiraý, barahlo. Kudy sabiraýes? Kuda? Damoý gitdi. Artyk gursagyna elini goýup, özüni görkezdi. Meniňki adam kibitke paýdýot. Hawa, da, kibitku paýdýoş, kibitku. Matuşka bar. Barançuk gördiýes. Paýdýoş, paýdýoş. Artyk gyşaryp ýatan ýerinden towsup galyp, goluna gyzyl mata baglangy adamyň ýüzüne hyrydar çiňerildi. Neçellik, baýar? Prawdy? Allah ýest, prawda. Netu, netu, şuti ýest. Şutka ýokdur. Car torpak kuşaý ýest. Gamzym swobodny. Artygyň bir hili dili tutuldy. Ýüzüne şöhle indi, gözleri ýalpyldady. Özüne bakan uzaýan sprawkany ol sandyraklaýan eli bilen aldy. Edýän işine ynam etmeýän ýaly, Spasi, baýar! diýip, garlyjyk ses bilen oň elini gysdy. Artyk öz bolşuny özi geňirgedi. Men gylyç öňünde, ok öňünde özümi ýitirmedim. El ýalyjak kagyz meň bütin süňňümi gowşatdy. Bu nähili ýagdaý? Artyk onuň sebäbine Odinoçkaň demir gapysyndan çykyp asuda dem alandan soň düşündi. Koridorda şo garawul oňa miýesser gelip golundan tutdy. Artyk babaly, men aýtdy, patyşa torpak kuşaý. Artyk ony guwanç bile gujaklady. Haraşo, kuşaý. Men hiç wagtda seni unutdy netu. Seniňki pamil çto? Tyçenko. Tejenko? Hä, biziň diýarymyzyň ady. Unutman, unutman. Yzbat çito. Alýoşa? Hä, alaşa, meň alaşam, unutman. Artyk süýem barmagy bilen özüni görkezdi. Meniňki dogan netu. Sen meniň brat. A sen Artyk babaly moý brat, diýip, Alýoşa ýylgyrdy. Artyk türmä girende ýeke bolsa, çykanda doganly bolup, oň bilen indiki duşuşyga çenli çynlakaý hoşlaşdy. Ol türmäniň ikinji howlusyna baranda, tötänden Sara duşdy. Sara aga, salowmaleýkim. Sary oň bilen gadyrly görüşse-de, ilkibada ony tanamady. Ol oňa hyrydar seretdi. Artygyň gabaklary ýellenipdir, gözleri ulalypdyr, ýaňaklary saralypdyr, murty towlama gelipdir. Ýalaňaç eňegine bolsa imeşik gara gyllar örüpdir. Sary oňa haýran galyjylyk bilen garandan soň, Artyk? diýip sorady. Hawa, Sary aga. Senem bu çoçgara çolaşypmydyň? Sary aga, seni ýekesiredip bolmaz ahyry. Berekella, inim, gowasyz är görde gerekdir. Artyk bilen Sary türmäň demir derwezesinden çykanlarynda, erkin şemal olaň tüý basan ýüzlerini ýalap geçdi. Tenleriniň ýalaňaç ýerlerini sypady. Olar özlerini dünýä täzeden gelen ýaly duýdular. Ertiriň tämiz howasyny açmaňyzlyk bilen demlerine çekdiler. Köçäniň iki ýanyndaky suw akýan ýapjagazlaryň gyralary ýaşyl gök otlarly bezelipdir. Ýylpyldaşyp galan enaýy ýaşyl ýapraklar agaçlaryň heniz ýalaňaç endamlaryny bütinleý örtüp bilmändir. Şol otlaryň, şo ýapraklaň ysy bilen kükeýän çygly şemal öwüsýär. Şo gözel görnüş olara bir hili düýş ýaly göründi. Olar azatlyk dünýäsine çykanlaryna ynam etmeýän ýaly, aýaklarynda gandalyň baryny-ýoguny synap görýän ýaly giňräk ädip gördüler. Dogrudan-da, aýaklar ýazylýar. Jyňňyr ses eşidilmeýär. Köçeden barýan-gelýänler-de görünmeýär. Olara päsgel berýän-de ýok. Sary şäherde durmuşyň öňküsi ýaly, belki, öňküsinden-de üýtgeşigräk bir kanunda akýanyny saýgardy. Kowçum-kowçum adamlaryň hökümet edarasy barasynda gürrüň edýänlerini eşitdi. Aşgabady Artygyň birinji gezek görşüdi. Giň, daşly köçeler, rejeli jaýlar, hatar-hatar magazinler, atlary bezegligi faetonlar, Gök salyp başlan bagly howlular, garynja ýaly gyrmyldaşýan jemendeler onuň gözüne Aşgabady ullakan, owadan bir şäher edip görkezdi. Emma otly bile gaýdan Artyk Tejene golaý gelende öz ýurduny tanamajak boldy. Suwsuz, gök otsuz gury meýdan çaňap ýatyrdy. Artyk otludan düşen badyna gyssanmaç ätläp, Çernyşowyňka bardy. Anna Petrowna ony enelik mähri bile gujaklady. Uzak wagtlap oň ýüzünden gözüni üýtgetmedi. Ol ikisi bir-biriniň dillerine onçakly düşünmeseler-de, Anna Petrowna oň bilen şeýle ham-çam bolmasa-da, Artyga bakan özünde aýratyn mähir syzýardy. Ony öz maşgalasy hasap edýärdi. Ylaýta-da soňky alty aý içinde Artyk oň ýygy-ýygydan gözüniň öňüne gelýärdi. Ony häzirki gujaklamagam şoň üçindi. Anna Petrowna özüniň gysgajyk sözüni rusça-türkmençe gatyşdyryp sözledi. Artyk, sag-aman gelipsiň, gözüň aýdyň. Sag bol, Anna Petrowna. Anna Petrownanyň oň daşynda pyrlanyşy, oňa guwanyşy Artygy haýran galdyrdy. Artyk öz ýanyndan, Rus adamlary gör nähili mähriban adamlar. Iwan meni öz dogany hasap etse, Anna Petrowna meni öz ogly ýaly eý görýär. Meň bulara aýratyn nämeden ýagşylygym bar? Bular, ýeke bularam däl. Şulara meňzeşleň hemmeleri maňa, ýeke maňa däl, daýhanlaň ählijesine şeýle ýakymly göz bile garaýarlar diýip oýlandy. Şo wagtda peýda bolan Iwan Timofeýewiç bilen Artyk ataly-ogul ýaly gujaklaşdy. Olar diňe bir şatlykly göreçler bilen däl, tolkunyp urýan ýürekleri bilen sözleşdiler. Iwan Timofeýewiç onuň halyny-ahwalyny sorady. Çaý başynda olar degişdiler, gülüşdiler. Artygyň alty aýlyk azaby duýdansyz uçup gidene döndi. Ol türme ýagdaýlaryny, Tyçenko bilen tanyşyşyny, dostlaşyşyny ýüreginden syzdyryp gürrüň berdi-de, öz dostunyň goşalanyny mälim etdi. Iwan Timofeýewiçiň gabaklaryny aşak düşürip, çendan pikirlenişinde, käte özüne bakan çiňerilişinde onuň çynlakaý bir soragynyň baryny artyk aňlasa-da, göýä diýersiň, şu soragdan sowulmak isleýän ýaly ony syzmazlyga, gürrüňi başga ýana bakan aýlandyrmaga çalyşdy. Emma Artyga hyrydar çiňerilen Iwan Timofeýewiç iň soňunda dikarinledi. Oň çytylýan gaşlarynyň aşagyndaky somalyşýan kirpikler Artygyň görejine dürtüljek ýaly göründi. Artyk, seň ýadyňda barmy? Artyk oň soragyna kemsiz düşünse-de, jogabyndan sypmaga çalyşýan ýaly, bilmezlige salyp oň özüne gaýtawul sorag berdi. Iwan Timofeýewiç, sen nämäni ýatlamak isleýäň? Artamonowa sen näme wada beripdiň? Artyk birnäçe sekuntlyk oýdan soň jogap gaýtardy. Daýhanyň arasynda wagyz-nesihat etmek barada. Seň öwüt-ündewiň netijesi näme bilen gutardy? Artyk sesini çykarman, müýnli çaga ýaly ýüzüni aşak saldy. Çernyşow dowam etdi. Sen şondan soň ne-hä geldiň, ne-de öwüt-ündew üçin listowkalar, görkezmeler aldyň. Men gaýtalap soraýan, sen şo wadaňy ýerine ýetirdiňmi? Artykdan diňe Ýok diýen gysgajyk jogapdan başga ses çykmady. Çernyşow. birnäçe sekuntlyk oýdan soň dowam etdi. Işçi bilen birikmese, onuň mäkäm ýolbaşçysy bolmasa, az sanly ýaragsyz daýhanyň, onda-da halk duşmanynyň aldawçy pirimine aldanan daýhanyň dünýäniň iň uly döwletlerinden biri bolan patyşa hökümetine näme edip biljek zady bardy? Dogry, Tejende agyz dolduryp aýdar ýaly işçi ýok. Tejende bolmasa Aşgabatda, Gyzylarbatda hem başga şäherlerde bar. Ylaýta-da Russiýada köp. Işçiler daýhan ýaly ýekebara başly-barat däl. Olar örän guramaçylykly, olaň özleriniň syýasy ýolbaşçylaram bar. Sygryň şahyny uraňda endam syzlaýşy ýaly. Tejende bir işçiniň başyna bir iş düşse, Bakuwdaky işçiler onuň namysyny edýär. Şonuň bilen bile, işçi daýhanyny özüniň dogany hasap edýär. Emma daýhan, onda-da Tejen daýhany, ylaýta-da sen özüň işçiniň şo duýgusyndan habaryň boldumy? Onuň saňa bolan ynanjyny ödediňmi? Elbetde ýok. Netijede näme boldy? Çernyşowyň janygyp aýdýan her bir sözi Artygyň depesinden tokmak bolup indi. Oňa gysgajyk jogap gaýtaranda, Artygyň sesem bimamlaňky ýaly eşidildi. Iwan Timofeýewiç, men indi öz aýbyma düşünýän. Ýyllar boýy patyşanyň, baýlaň zulumynyň astynda gedaý galan aç daýhan, elbetde, patyşa hökümetiniň üstüne diýip çozdy. Emma daýhanyň şo gazabyny Eziz han ýaly halk duşmany öz bähbidine peýdalandy. Işan hojalaryň, ruhanylaryň pitwasy bilen ol din, şerigat, yslam şygaryny baýdak edindi. Ylaýta-da, meň ýüregimiň agoýan ýeri, senem şo baýdagyň astyna baş goşduň. Çernyşowyň soňky sözi Kartaşowyň oglunyň soňky demindäki naýynjar halyny Artygyň gözüniň öňüne getirdi. Şol nähak ölüm Iwan Timofeýewiçiň sözüni tassyklaýjy, şol ölümde Artygyň özüni-de aýyplaýjy hakykat bolup duýuldy. Artyk özüni aljyraňňy bir ýagdaýda duýdy. Ol ýerinden nähili galanynam bilmän, ýalbaryjy bir sypat bilen Çernyşowa ýüzlendi, Iwan, men obany agyr ýagdaýda galdyryp gaýdandyryn. Rugsat bolsa, şolaň halyndan bir habar alaýyn. Artygyň agyr ýagdaýyndan habardar Iwan Timofeýewiç ony ondan artyk horlamagy özüne uslyp bilmedi. Şondan soň ol şatlykly ýylgyryp, Artygyň egnine elini goýdy-da, Bar, Artyk, bar. Eneň pakyryň gözi ýoldadyr diýip, hoşamaýlyk güli ýola saldy. Artyk öz ýurduny hakykatdan-da tanamady. Hany, hemişeki Tejen? Hany hemişeki ýaz? Ýazyň ilki aýlarynda howa sagat saýyn üýtgärdi. Birden bulutlaşyp, şemal turardy, çygly, çytywan şemal ýalaňaç ýaňaklary ýalap, alabahar gününe görä, geýnenleň endamyny tikeneklederdi. Aradan salym geçmäkä bolsa al asmandan ýol ýasan agyr bulut kerweni göçüp başlardy. Dünýäni dolduryp, aýak aldygyna at çapýan çygly şemal, asmanyň buludyny tekizlärdi. Birdenkä-de şabyrdap ýagyş ýagardy. Sanly salymyň içinde ýeriň tozanyny ýapyryp, mele suw oýtak ýerlere baka suwlup başlardy. Birdenkä-de şemal ýatyp, ýagyş diňip, bulut syrylyp, alabaharyň görnükli güni gülüp bakardy. Ýeriň ýüzüni örten gök otlara Günüň altyn şöhlesi düşüp, ýer ýüzüni ýylpyldy bilen doldurardy. Dürli guşlar dürli dilde enaýy saýrardy. Şo gözel görnüş öli ruhlary-da jana getirerdi. Dumly-duş gök öwüsýän gülälekli giň sährada ekiz guzularyny yzyna tirkäp, guýrugy elek ýaly dok goýunlar mylaýym güneşden lezzet alardylar. Örküçleri gomly, tüýleri buýra atyp başlan ene düýeler egri boýunlaryny ýazyp, köşeklerine ysyrdanardy. Taýly baýtallar, kürreli eşekler biri-birini kowalaşyp, jyzdynlaşyp, obaň töweregini torç ederdiler. Gök otdan doýan sygyrlar, çyrpyly guýruklaryny bulaýlap, mylaýym gün şöhlesinde irkiljiräp durardylar. Ýa-da ýalta gäwüş gaýtaryp, dört aýaklaryny ýygryp, gün astynda pök görüp ýatardylar. Obada kän adam görülmezdi. Ähli daýhan köpçüligi ekin üstüne çykardy. Olar ýerli-ýerden goş goşup, gök otly, mahmal ýaly çyg ýeri ala dörjük ederdi. Obanyň töwereginden joýa gazyp gämikläp, ýer ýüzüni petir ýaly bezärdi. Joşup gelen mele suw jarlary, noburlary, ýaplary doldurardy. Käbir ýollary keserdi. Nirä ideseň, ilgezik myhman ýaly yzyňa düşüp barardy. Ýylyň gelşi, rejesi bol hasyla wada bereni üçin, daýhan köpçüliginiň göwni göterilerdi, tämiz howada dumul-duşdan aýdym sesi ýaňlanardy. Emma häzir bütin jahan çaňjaryp ýatyrdy. Artyk Tejeniň ýazyny däl, hatda öz öýlerinem tanamady. Bu nähili ýagdaý? Artygy ýel-guzdan gorap saklan garaja öý hany? Ony öz süýdi. Maňlaýynyň deri bilen öndürip ösdüren mähriban ene hany? Ony görende, ýitirip tapan ýaly boýnuna bökýän jigidi Şeker hany? Artyk gözlerini petredip, töweregine garandy. Obanyň oturyşynda kän üýtgeşiklik ýokdy. Hanha, Halnazaryň hataryndaky ak öýler gümmezekleşip otyr. Ondan has ýeňseräkde, bir hataryň çetinde hanha, Aýnalaň öýi. Emma ýany çatmaly garaja öýüň ýurdunda ýel ösýär. Artyk indi näme işlemeli? Gös-göni Halnazaryňka baryp ondan hasap soramalymy? Ýa Aýnadan derek bilmelimi? Ýa-da enem dirimi? Şekeriň başyna nähili iş düşdi diýip, gören-bilenden sorag-ideg etmelimi? Artyk şo üç ýoluň haýsyna gitjegini bilmän, özüni ýitirdi. Olaň üçüsem ony üç ýerden çekeleýän, olaň üçüsem onuň üç ýerinden ýüregini parçalaýan meselelerdi. Ol şo üç ýoluň haýsyna gadam urjagyny bilmän, töwerekden habary bolman, ençeme wagtlap dikilen gazyk ýaly somalyp durdy. Ol birine gadam uranda, beýlekisi iki ýandan çekeläp, basan ädimini gaýrat etdirdi. Ol şo üç oduň arasynda galyp, aňyny aldyrdy. Ah, türme mundan ýagşy eken, diýip oýlandy. Artyk iň soňunda ony erkine goýman, özüne çekiji bir ýola bakan gadam uranyny duýman galdy. Ol aýnalara ýetip barýaka özüne geldi. Emma ol indi ädimini ýygjamlatmady. Ol indi ildenem utanmady. Mamadanam çekinmedi. Meretdenem üşenmedi. Emma Aýnanyň halyndan habary bolmany üçin, bir hili aýagyna kösse urlana döndi. Onýança bolsa Meret uçrady. Meret baýtalçaň ýatagyndaky bir ury bilen meşguldy. Ol Artyga aljyraňňylyk bile garandan soň, gadyrly görüşdi. Yhlasly saglyk-amanlyk soraşdy. Meret ilkibada müýnli ýaly, ýüzüni ikibaka sypjaklatsa-da, derrew özüni tutdy. Ömründe birinji gezek dil açdy. Artyk, senden hanym tamany üzüpdik. Seň sag gaýdyp gelmegiň meni bijaý guwandyrdy. Meň kütelen gözüme öwşün berdi. Meň döwlen süňküme seýik boldy. Seň gelmegiň meni bütin gaýgy-gamdan halas etdi. Sen hanym meň maşgalamyň biri. Merediň dil açmagy Artygyň dilini tutdy. Merediň garşysynda bir hili özüni ýitirdi. Merediň sussy ony basdy. Onuň 12 agzasynyň bary birden gowşady. Endamyny sowuk der gaplap aldy. Oň ýüzi biraz gyzardy. Çekge damarlary tisgindi. Näme diýjegini, näme gaýtargy berjegini, näme sorajagyny ýa minnetdar boljagyny bilmän, birhili doňup galdy. Meret ony ýene gollady. Seni alyp gidenleri bäri, hawa, soňra sözleşerin. Häzir bar-da, demiňi-dynjyňy al diýip, öýüne bakan elini salgady. Artyk ýene sesini çykarman, nähili ýöränini bilmän, gapyň deňine baranda birden aýak çekdi. Ol öz huşuna geldi. Meret aga maňa adatdan daşary gadyrly daraşdy. Belki, Aýna sagdyr. Belkem ol öýdedir. Birden duýdansyz girip ýüregini ýaraýmaýyn diýip oýlandy-da ardyndy. Işikden giren günüň şöhlesi ojagyň ýanlarynda oýnaýardy. Tüýnükden girýän gün Aýnanyň gapdaly bilen geçip barýardy. Aýna ýagşy niýet ýarym döwlet dakylyna erip, Artyk üçin tikip gutaran tahýasyna timar berip törde otyrdy. Birdenkä onuň gulagyna ilen ses süňňüni gowşatdy. Gyzgyn gan damarlarynda zyrmanyp başlady. Ýok, o däldir. Meň gulagymdadyr. Aç towuk düýşünde dary görýändir diýen oýuny gutarmaka, Günüň şöhlesini kesip, gapa gabat bolan göwrä gözi düşdi-de, oturan ýerinden zöwwe galdy. Nähili ses bilen gygyranynam aňşyrmady, Artyk jan! Olar öýüň ortasynda tapyşdylar. Aýna özüni Artygyň gujagyna oklanda bütin huşuny ýitirdi. Dodaklaryň gyzgynyny, ýaňaklaryndaky murtlaryň gymyldysyny, göwresine ýelmeşen ýüregiň tarsyrlysyny diňe düýşdäki ýaly syzdy. Aýnaň müşk ýaly kükeýän ysy Artygy bihuş etdi. Oň bally dodaklarynyň mazasy Artygyň alty aýlyk azabyny dartyp aldy. Aýna, geçen ýazdaky dokan düýp halysyny töre düşäp, Artyk bilen gol kaklyşdyryp oturdy. Aýna geçen ýyldaky arzuwyna şu ýyl ýetdi. Aýnanyň göwün bagy gül açandan soň, güler ýüzüne şöhle çaýyldy. Oň gülümseýän ýüzi, ýylgyrjaklaýan gözleri, ýylgyrasy gelýän enaýy dodaklary oňa gadymky keşbini gaýtadan bagyş etdi. Aýna häzir alty aýlyk däl, belki, alty ýyllyk ýigdeldi. Köpden bäri dilsiz galan Artyk Aýnaň şo keşbini görenden soň dil açdy. Ol Aýnaň öz boýundan aşyp düşen, endamyny tikenekledýän örümli saçlaryny oýnady. Aýnam! Sen meniň Aýnam! Sen meň jahanym! Sen meň janym. Sen meniň diriligim. Sen meň imanym. Öýüň içini öz şöhlesi bilen dolduran Aýna Artygyň boýnundan gujaklady. Artyk jan, seni maňa Allam gaýtaryp getirdi. Seni gördüm, indi dünýäde armanym ýok. Geçen geçdi, geljek biziňkidir. Artygyň bir ýarasy bitse, ikinji ony ynjalykdan aýyrdy. Ol göýä ajy habara garaşýan ýaly, Aýnadan ony göni sorabam bilmedi. Eýsem-de bolsa, uzak durmaga takady ýetmedi. Aýnam, diýip ýüzüni aşak saldy. Artygyň şol ünjüsi Aýna-da ýetdi. Aý oglan, seň näme kemiň bar diýip sorasy geldi. Şo sekuntda bolsa göwnüne başga zat gelip oňa göni sowal berdi. Artyk jan, sen öýüňize bardyňmy? Aýnaň ýagjymak sesini eşiden Artygyň ýüzi biraz açyldy. Göýä onuň sesinden sen arkaýyn bol diýen bir many aňlady. Aýnam, biziň öýümiz barmydyr? Wiý, Artyk jan, hemme ýerbe-ýerdir. Nurjahan eje-de, Şekerem gurgundyr. Gurgun bolsalar, Artyk jan, seni alyp gidenlerinden soň, heniz gawun üstünden göçüp gelmäkäler. Daýyň olary öz ýanyna göçürip alyp gitdi. Olaň hiç bir zatdan kemligi ýokdur. Ýaňy üç-dört gün mundan ozal sag-gurgun habarlar geldi. Men Şekere tahýa tikip iberdim. Kakam ejeňe ýüpek sowsany, baş atgyç iberdi. Emma seň yzyňdan iberen adamymyz ne-hä senden derek tapdy, ne-de iberen zadymyzy gowşuryp bildi. Aýnam, Men ýeke däl ekenim diýende, Artygyň sesi sandyrap çykdy. Men sag bolsam, sen hiç wagt ýeke bolmarsyň. Meň bar wagtymda Nurjahan eje-de hiç haçan hor bolmaz diýip, tiken tahýasyny başyna geýdirdi. Sypaşdyrdy. Artygyň iki ýarasy bitdi. Emma üçünji ýara. Artyk öz ýanyndan, O belki akar başdyr. Wagty bile bitmez. Emma ara-çara degmen. Ýa o meni alyp ýatar. Ýa-da men oň köküni guradaryn diýen karara geldi. Şoň bile bir wagtda Aýnaň aýdanlaryny, suwdan päk galanyny geňirgäp, oňa sowal berdi. Aýnam, sen alty başly aždaryň agzyndan neneň sypdyň? Artyk jan, şony jikme-jik bilmek gerekmi? Aýnam, alty aýlap gijesine uky, gündizine rahat bermän, süňňüm gagşadan meseläň aslyna ýetmän durup bilerinmi? Aýna Artygyň golaýynda ykjam oturyp gürrüň berdi. Artyk jan, seni alyp gidenlerinde meň dünýäm el aýtymyna gelipdi. Meň göwräm galsa-da ýüregim seň bile gidipdi. Meni getirip, öýümize taşladylar. Ejeligim, Waý, äkidiň diýip, Nazaraly gitdi. Men oňa, Juda ýüregiň üzülip barýan bolsa, halha haram baýlar özüň baraý diýdim. Men indi öňki Aýna däl-de, ýaraly Aýna ahyry. Meň ýanyma indi kim gelse, isleseň sen özüň gel, ýa ölerin, ýa-da öldürin diýdim. Ejeligim sumak Halnazarlara bakan gykylyklap gitdi. Bir haýukdan soň Bally gotur yzyna tirkäp geldi. Ynha, hem seni, hem meni masgara eden maşgalaň. Isleseň eýelik et, isleseň öldür diýip hödürledi. Bally gotur maňa el urjak bolanda, Bar uýaňa ýapyş diýdim. Bally bile ejeligim ikisi iki ýerden el urjak bolanlarynda, synyna ýapyşdym. Onýança bolsa, göwne gelmez bir waka ýüze çykdy. Kakam eline pil sap alyp gelip, Heý, seniň diýip, ejeligimiň kem paýyna goýdy. O gykylyk bilen togalandy. Kakam Balla baka okdurylanda, ol haram telpegini galdyryp, umma gaçdy. Ertesi gün töwella geldiler. Men olaň ýüzüne jabjynmakam kakam olara, Hojam, şu mesele üçin şundan soň bäriň garabam bakma diýip kowdy. Halnazar şondan soň obadan göçürin diýip azm urdy. Kakam oňa, Meň maslygymy göçürdiň ýa-da men seňkini diýip jogap gaýtardy. Kakam maňa şo günden başlap çynlakaý kaka boldy. Şo günden soň meň gulagym dyndy. Emma ejeligimiň dili hatardaky düňküň dili ýaly birhili waňlap durdy. Bolsa-da, men oňa öwrenişipdirin. Ondan artykmaç gepem çekip duramok. Aýnanyň gürrüňine bütinleý berlen Artyk, Aýnam, indi boldy, diýip, oň sözüni kesdi. Şo wagtda gelip giren mama içini çekdi. Heý, nalaç edeýin. Aýyň-günüň öz ýoluna aýlanyp durşuna haýrandyryn. Gözi gorkmasa, il-günden utanmasa, ondan bir ýaman zat bolmajak ekeni. Artyk oňa ýylgyryp seretdi. Mama ýeňňe salam. Mama gözlerini aýylganç açyp, Heý, nalaç edeýin, diýip ellerini gerdi. Elindäki suwly bedre şakyrdap, iki aýagynyň arasyna düşdi. Dördünji baş. Garry ene ýitiren çagasyny tapdy. Nurjahan Artygy ýeke bir ogşamak däl, ony ölüp-öçüp ýalady. Oň sandyraklaýan elleri Artygyň eginlerini, bütin geýimlerini sypalady. Onuň Balajygym, balajygym diýip gaýtalaýan sözi şatlykly agy bile çykdy. Ol begenjinden süňňüni tutup bilmän, uzak wagtlap rahatlanyp bilmän, Artygyň ellerini, hatda çäkmeniniň sylaryna çenli ogşady. Garry enäniň mähri joşgunly sil bolup onuň göwnüne bolmasa, 1917-nji ýylyň tozap ýatan çölüni gülzar aýlandyrdy. Şeker, Dogan jan diýip, Artygyň boýnundan gujaklady. Oň egniniň üstünde başyny goýup uzak wagtlap ondan aýrylmady. Artygyň daýysy Daýawlaç, sakgalynyň ýarpydan köpi agaran bugdaýreňk peşeneli adamdy. Ol Aşgabada, Artygyň yzyndan ýörite iki gezek baranyny, her gezekde türmäniň gapysyny iki-üç gün gije-gündizläp saklanyny, girenden-çykandan soranyny, hiç ýerden derek tapman gaýdanyny gaýgy bile gürrüň berdi. Oň sag-aman gelenine begenjinden birnäçe ýaş ýigit eline döndi. Gamdan doly garaja öýüň içi-daşy şatlykly toýa aýlandy. Artygyň dost-ýarlary, tanyş-bilişleri, onuň ady bilen aşnalary golaý-goltumdaky obalardan ýygnanyp, Artygy uly dabara aýratyn höwes bilen garşy aldylar. Artygyň daýysynyň soýan sögüşi gara gazanda bygyrdap gaýnady. Artygyň gelen habaryny eşidip, oň bilen görme-görşe Gandymam geldi. Ol Artygy görenden gujaklady, gözleriniň ýaşyny seçip, horkuldady. Meň bugdaýymy, seň alyp beren bugdaýyňy Urymy agtaryp, urup aldylar. Artyk oňa göwünlik berdi. Gandym aga, rahatlan, gam çekme. Saglyk bolsa, ynha biz oň lignini agtardyp alarys. Meň maşgalam gargynmaga zat tapman, aç ýatyp, aç durýa. A oň item bugdaý çöreginden ýüz öwürýä. Gandym aga, aç bolsagam, bile bolarys, dok bolsagam. Bile bolarys. Belki indi gezek biziňkidir. Sen biraz sabyr et. Sen geldiň. Indi meň çuwalym ugundan doldy. Seň ýanyňda içimiň pozuny dökeýin diýdim. Derdimi men başga kime aýdaýyn? Indi meň ýüregimde arman galmady. Mawynyň gerşine gamçy degenden soň, Gandym alty erkegi öz çatmasyna bakan soganyny gürrüň edende, Ha-haýlap güldi. Ol gozgalaňdan şowsuz gaýdanyny agzanda, sesiniň ysgyny gaçdy. Halnazaryň gelin ýerine tükeniksiz gep-gürrüň alanyny agzanda ýene gözüni ýaşardyp güldi. Halnazar baýlaryň Aýnanyň ýerini alan gelni Ataýry barasynda gürrüň edende bolsa, dik oturmaga ýaraman garnyny ýere berip, jakgyllap güldi. Gandym iň soňunda dikelip oturdy-da, çynlakaý sypata girdi. Sakgalyny, murtuny sypady. Artyga bakan gözüni aýlady. Ýogsamam Artyk, Aýna saňa garaşyp oturandyr. Hany indi toýy haçan ederis? Mama oňa göwnärmika? Mama? He-he-he! Pil sapyndan gorkmasa, göwnemesin. Seň habaryň ýok, öýüň hojaýyny indi Aýnadyr. Gandym aga, toý haçan edildi diýseň edäýeris. Haçany bolmaz, bişen aşdyr, derrew şakyrt-şukurt etmek gerek. Aýna pakyr az garaşmady, besdir. Gelin edinmek, Aýnany öýlerine getirmek Artygyň elbetde ýetip bilmeýän arzuwy. Ol şondan öň Halnazar bilen çaknyşmagy göwnüne düwüpdi. Öz niýetini Aýna-da aýdypdy. Aýna oňa bütinleý garşy çykypdy. Artygyň al-petenini alypdy. Seň olara, heý, gideren aryň barmy? Gaýta ogundyrdyň. Atyny basyp aldyň. Toýlaryna zäher gatdyň. Aýna bolsa saňa garaşýar. Olar üstüňe çöwjemeseler, seň yrsaramaga hiç hakyň ýokdur. Men oňa razy bolman. Meň tersime gidibem sen iş etmersiň. Artyk jan, şer arama, ozulam zordan tapandyryn. Aýnaň aýdan sözleri özüçe elbetde dogrudyr. Emma Artygy heýjana salýan zat olardan başga-da gyt däldi. Halnazar onuň, ýeke oňam däl, bütin daýhan köpçüliginiň arly ýyllap eden zähmetleriniň hasylyny ellerinden dartyp alypdy. Gandym ýaly aç ýatyp turýanyň sany ýokdy. Bu ýyl guraklyk bolany üçin ýerdenem hasyl emele geljek däldi. Ýene ýyla kimiň galyp, kimiň galmajagyny kim bilýär. Halk bütin töwerekleýin aljyraňňylyga düşende, Halnazar ähli obanyň içinde ýeke özi atly kerwenli, ogully, hasar öýli han bolup otyr. Artyk ony nähili içine sygdyrsyn? Nähili onuň bilen razylaşsyn? Artyk kitüwini içinden çykarman durup biljek adamlar hilinden däl ahyry. Eýsem-de bolsa, Aýnaň haýyşy, enäniň nalyşy ony wagtlaýyn köşetdi. Artyk öz öýleriniň öz obalaryndan göçürilmegine, etmişli ýaly obadan kesä çykarylmagyna namys etdi. Ol gele-gelmäne ýurtlaryna göçüp barmanyň, toýy ondan soňra guramaň küýüne düşdi. Emma enesi oňa, Beýtme, oglum. At ürken ýerinden, är gorkan ýerinden. Entek demiňi dynjyňy berin al. Ýene neneň-niçik bolýa. Biraz garaşaly diýip ýalbardy. Daýysy bolsa gaşlaryny börtdürip, ýüzüni sallamak bilen, Şu ýyl şu ýerden hiç ýere butnamarsyň diýip, meseläni kesgin goýdy. Artyk onuň şo wagtky keşbini görenine haýykdy. Bu nähili dik düşdi adam. Muňa eger şu wagt tersine gitseň, orta goýlan meseläni ýere gaçyp ýarylan terne ýaly dargatjak diýip düşündi. Emma Artyk öz gylygynyň maýasynyň şondan gelip ýetenine düşünmedi. Artyga daýysy bilen razylaşmakdan başga çäre galmady. Gandymyň talapyna, enäniň haýyşyna, daýysynyň makullamagyna, Merediň razylygyna, Aýnanyň sabyrsyz garaşmagyna görä, toý gününiň sähedini bellediler. Meret Artykdan galyň hantama däldi, gaýta, Söwüş goýnunam özüm taparyn. Myhmanyň näçe bolsa çekinme-de, getiriber. Biz Bir kemsiz gaýtararyn diýip, wada berdi. Toý güni Artygyň dost-ýarlary, daýysynyň garyndaşlary hem Halnazardan kine-kütügli adamlaň bary ýygnandy. Ýylyň rejesiniň ýaman bolany, mallaryň agramy münere ýaramany üçin, Artygyň toýy elbetde Halnazaryňky ýaly şowhunly bolmady. Her halda ondan-mundan jemlenip, on bäş möçberli atbaşy, şonça-da gelnalyjy toplandy. Bu saparky atbaşy adatdakydan üýtgeşigräk boldy. Daýysynyň ýabsyna atlanyp oňa Artygyň özem gatnaşdy. Atbaşylar bilgeşli öwrüm berip, Halnazaryň hatarynyň üstaşyr dönüm etdiler. Onuň hataryny tozana gardylar. Bezzat bir ýigit onuň gapysyndaky daňylgy gölesini ata urduryp gitdi. Göläniň böwren sesi hiç ýere ýetmäkä garyn içegesi çowup çykdy. Gandym uzyn bir taýaga atlanyp, Halnazaryň hatarynyň öňi bilen, Çüw, jüre getirmiş! diýip, çybygyny bulaýlady. Ýamaly çokaýyndan şorly barmaklary çykyp duran gömelteý aýaklaryny bir-biriniň öňüne taşlady. Göle ýaly ylgady. Gölä gynanjyna nätjegini bilmän duran Ataýry gelin Gandyma gözi düşende elini çarpyp, hahagaýlap güldi. Atbaşyny şo töwerekde keseklän bolmasa-da, yrsarap, tüpeň atdylar. At aýagynyň güpürdisine, tüpeň takyrdysyna, atgulaklaryň pasyrdysyna çydam bermän Meleguş güpürdi urdy. Diriň-diriň bökdi. Şony gören atbaşylar ýene dönüm etdiler. Meleguş iň soňunda tanapyny gyrym-gyrym edip, uzyn guýrugyny egnine atdy. Güpürdi, takyrdy. Halnazaryň edil beýnisinde oýnady. Içerisi tozana doldy. Göläniň böwren sesi gulagyny ildi. Şo ýagdaý onuň aňyrsyny bärik getirip, Allymerdime saldy. Ol gazabyna çydaman hasanaklap galdy. Duldan asylgy duran goşasyna ýapyşdy. Onuň beýnisi oňly işlemän, kellesi biraz saňňyldandan soň, goşadan elini aýryp, münderligi ýüküň üstüne ýaplandy. Bu nähili bagtsyzlyk? Bu nähili äsgermezlik? Halnazar kim? Beýle aýak astyna galmak kim? Oň ýaly işi hemişe oň özi edýärdi. Indi ol onuň öz başyna gaýdyp geldimi? Onuň il içinden saýlap, altyn döküp alan gelinini elinden almaklary azmy? Oň üstüne ýene haýbat atmak, yrsaramak, tozana garmak näme? Dünýä üýtgäp ýörmükä? Kyýamat golaýlaýarmyka? Ýagşy, patyşa öldi, nätdi? Halnazar şindi diri ahyry. Ýok, beýle zulumy, beýle diýdimzorlugy çekip bolmaz. Halnazar şol oýlar netijesinde goşadyna ýapyşdy. Şo halatda, Aýu, kakasy, Meleguş boşap gitdi-le diýen aýylganç ses gulagyna ildi. Ol gapa baka okduryldy. Emma işige baranda daýanyp, söýä söýendi. Elindäki goşa şakyrdap, aýaklarynyň aşagyna gaçdy. Halnazaryň uly göwresi, giň garny ussaň körügi ýaly bir galyp, bir ýatyp durdy. Oň gözi garaňkyrady. Akyly işlemesinde daýandy. Kellesi sämedi. Aýu, kakasy, Meleguş gitdi diýip, gapydan kürsä uran Sadap baý Halnazaryň bolup durşuna gözi düşdi-de, ýüregi ýarylan ýaly gykylyk etdi. Waý, işim gaýtdy. Saňa näme boldy? Ok degdimi? diýip, aljyraňňyryp güle ýapyşdy. Halnazar Sadaby eliniň tersi bile tekledi. Sem bol! Bar, senem git! Sadap ýakadan tüýkürip, daşaryk çykdy. Halnazaryň demi biraz düşüşdi. Ol onçakly rahatlanmasa-da, gany siňňitlik bilen akyp başlady. Akyly ýerine gaýdyp geldi. Öz ýanyndan özüne öwüt berdi. Bite gahar edip ýorganyňy ýandyrmak bolmaz. Bidöwletiň bezzatlygyny çekmän, döwletiňi çaýkamagam haýpdyr. Oňa näme? Barybir bir jany bir başy. Ol aç ýatyp aç turýar. Şoň üçinem bir sarýar. Tas gazaba tanatlanyp bolmaz bir işiň üstünden barypdym. Hernä Allaň özi saklady. Men elbetde her ýeter-ýetmez heçgäre bilen başymy deňläp bilmen ahyry. Ýaman ýoldan sowanyň üçin Taňrym saňa minnetdardyryn. Meluş atbaşylaň arasynda araşdy. Olar bilen bile dönüm edişdi. Ondan soň dolanyp gelip. Halnazaryň hatarynyň ardyndan, öňünden ýene bir gezek geçdi. Gyňaçlaryny Melewşiň guýrugy ýaly edip Sadap baý, mehinli, ataýry gelin oň yzyna düşdi. Emma Melewş temegini ýokary tutup obadan çykdy-da, ümdüzine tutdurdy. Aýallar agy bilen habar berseler-de, Halnazar oň yzyndan çykman, Bus-bus ýaly içerini saklady. Atbaşylar çaý içmäge oturdylar. Mähnet gazandaky palawy aşpaz kepçe bilen agdardy. Ondan göterilýän şireli bug atbaşylaryň burnuna urdy. Gandym agzynyň gyllygyny akdyryp, oňa sabyrsyzlyk bile garaşdy. Ol tabak çekilýänçä özüne bir güýmenje tapdy. Ol Merede, Çerkeze, Artyga duýdurman, wäşiräk ýigitlerle maslahatlaşyp, Halnazara bakan bir gyzjagazy ugratdy. Al, keýgim! Ynha, saňa ullakan çüýjük, diýip, sygyr aşygy ýaly Şahanabady uzatdy. Bar-da Halnazar baýa aýt, Meret aga seni toýuna çagyrýa diý. Şojagaz gyz dury Şahanabady bir ýandan ýalap, Halnazarlara bakan şatlyk gülekçe göterdi. Gandym oň yzyndan jakgyldap güldi. Nätdim, oňardymmy? Öňki-soňky arymy alaýmadymmykam? Halnazaryň ýaňy gany ýerine gelende, şujagaz gyz ylgap baryp, toýa çagyrylýanyny söýünç bilen habar berdi. Halnazaryň ýene aňyrsy bärik geldi. Görünme gözüme ýer çeken! Bar gaýt, toýuna iti çagyrsyn! diýip, aýylganç ses bile gygyrdy. Şojagaz gyz gelip Halnazaryň bolşuny habar berende, Gandym gülkiň derdinden naharyny arkaýyn iýip bilmedi. Ol özüne iş tapyndy. Ýene bir mönje oglany öz ýanyna çagyrdy. Ynha, hanym, bu omça özüňe. Ine, bu garynam Meret aga saňa toý paýy berdi diýip, Halnazar baýa eltip ber. Mönje oglan omçany gemirip, Halnazara bakan düwdenekledi. Ol erniniň suwuny akdyryp, Halnazaryň alkymyna bardy-da, näzijek günäsiz sesi bilen mälim etdi. Baý aga, ynha, şu garyny saňa Meret agalar toý paýy berdi. Halnazar ýassyga söýenip ýatan ýerinden mesesini çykarýardy. Ol nähili galanyny bilmedi. Şol oglanyň elinden garyny garbap alyp, açyk gapydan dazyrdadyp zyňdy. Oglanyň çekgesine bir şarpyk urdy. Südürläp goýberdi. O bu sapar serhetden geçdi. Bir aýagy mesili, bir aýagy ýalaňaç. Goşasyny gysymlap, hasanaklap daş çykdy. Şu halatda gara dere batyp gelen Sadapbaý oň gylygynyň geň däldigini görüp oňa ýapyşdy. Aýu, saňa diýýän, bolmaz, bolmaz! Gözleri gyzaran Halnazar, Çekil, gyrnak! diýip dyzady. Emma Sadap ýapyşan ýerini sypdyrmady. Mehinli şo kartina haýran galyjylyk bilen seredip, Be, bi näme dälledimikä diýip, o-da bir ýandan ýapyşdy. Halnazar töweregini itlere aldyran ýeke gapan ýaly bolup, her haýsysyny bir ýana tekleşdirip dyzady. Ol uly göwresi bilen sandyrady. Gözleri adamçy malyňky ýaly gyzardy. Ol aýallaryň arasyndan sypyp, öýüne kürsäp urdy. Öz ömründe birinji gezek silkinip aglady. Mönje oglan gaýdyp gelip, urlanyny, gören wakasyny sakynyp-sakynyp Agbile mälim etdi. Gandym ony gujagyna alyp, Berekella, hanym! diýip bökdürdi, özem oýnady. Mama bu gün toý etjegini, ýas tutjagyny bilmändi. Ol öz masgaralygyny hiç zatdan hasap etse-de, oň unudyp bilmedik bir zady, gyz galyňsyz gidip barýardy. Onda-da kime? Onuň öz ýüzüni aşak saldyran Artyga, Goý kime gitse şoňa gitsin weli, galyň welin tölensin ahyry. Jähennem, galyňyndanam geçen. Oň üstüne şaýyny-sepini, söwüş goýnunam özüňden bermeli. Bu nähili görülmedik kowahat? Bu nähili eşidilmedik düzgün? Şoň üçin ol Meret bile uzak wagtlap çekeleşdi. Emma iş jygba-jyga gelende, kebzesini barlap, pil sapyny gözüniň öňüne getirdi-de, sesini sem etdi. Bu gün her halda, ol görer göze begenip, gyzyl geýip çykdy. Gelnalyjy gelende-de, ugrajak bolanda-da, syryny bildirmezlige çalyşdy. Eýsem-de bolsa, mamaň mamalyk häsiýeti tutup, pyçagy sygryň guýrugynda döwdi. Gyz çykaryp, el ýuwup galmak ony aldym-berdime saldy. Gelnalyjy gidende, käse ogurlap gaýdýan adam, gyz çykaranda, azdan-köpden çolpusyna bir zat ilmese, şaý-sepi üpjün gyzyny nähili arkaýyn berip goýbersin? Ol iň soňunda gelnalyjy ugramaga taýynlananda, Öý hakymy beriň diýip tutdy. On rupiýa, on bäş rupiýa berlende kanagatlanman ummasyz bir zat agzady. Häzirki wagtda Merediň pil sapyna ýapyşmajagynam aňlady. Oň diýenini berip, alyp ötäýdere artykmaç pul-da ýokdy. Iň soňunda Artyk onuň kakmaly taryny tapdy. Ol hiç zatdan habarsyz kişi bolup, oň ýanyna bardy. Siz nämäň gürrüňini edýäňiz-aýt? Şuň ýaly ownuk zadyň syrtyna bukuljak mama ýeňňemidir? Siz muny ýa-ha özüňizden tapýaňyz, ýa-da mama ýeňňäni ynjydansyňyz. O sizden bäş-üç gyran almak däl, gerek bolsa hatda beribem goýberer. O gyzyndan galyňam alanok ahyry. Mamaň ýüňi ýetdi. Ol öý hakyny unutdy-da, hondan bärsi ýaly bolup zülplerini sypady. Wah, näsini aýdýarsyň, janym? Men ownuk-uşak zadyň syrtyna büküler ýaly şeýle hyrda-gyrnakmydyryn? Men ilde ýok nysak çykardymmy? Gyzymy mugt bermedimmi? Sögüş goýuny, tüwüsini özümden çekmedimmi ýa halat aldymmy? Öý puly nämedir? Gerek bolsa men size ýolda düýe başyny tutanlara ýeterligem, baraňyzda baýrak bererligem bereýin. Meni ýandyrýan ýeri, göýä diýersiň taşlandy gyz bar ýaly, hiç bir habaram tutanok. Menem adam. Meňem göwnüm bar ahyry. Ynha indi boldy, Artyk jan, meň bütin emlägim seňki. Gelnaljy ugramakçy boldy. Gelniň öýden çykarylyşam adatdaka meňzemedi. Aýna özüni palasa saldyryp, süýretmän, gyzyl kürtä çala bürenip özi çykdy. Ony düýä-de göterip mündürmeli, biriniň syrtyna ýapyşdyrmaly bolmady. Gapyda çökerilen erkege Aýnaň özi dyrmaşyp çykdy. Atbaşy ugranda, ýene Halnazaryň hatarynyň üstünden darm edip geçdi. Ýene Halnazaryň ýüregini bulady. Bäşinji baş. Maýyň birinji günleridi. Agşam çyralary ýanyp başlapdy. Jumadurdynyň içki tamlarynyň birinde çaý başynda hemaýyn gürrüň gidýärdi. Onda Hümmet wolostnoý, Gully han, Hojamyrat wolostnoý, Babahan arçyn, ýene birki sany adam bardy. Märeke Suslaşdy. Çaýçy sus märekäni söýmeýärdi. Oň diňe gopguna, galmagala, şowhuna köhi gelýärdi. Ol işige arkasyny diräp, küňrült agaran kepje sakgalyny ýogyn barmaklary bilen darap, bir salym syn edip oturdy. Oturanyň ýüzlerine, aýratynam gözlerine seretdi. Şo ýüzlerde ruhy düşgünlikden başga bir zat saýgarmady. Semawarça geregem o däldi. Ol her göze garanda, Hä, Jumadurdy aga, aş taýynmy? Başga-da öz bilýän zatlaň häzirmi diýen sowala garaşdy. Emma hiç bir göz oňa hiç bir zat ümlemedi, hiç bir agyz oňa ýarylmady. Asyl, ol bi ýygynçagyň baştutanynyň kimdigini saýgarmady. Çaýçy oturdy, turdy. Aýak üstünde daýandy, ikibaka ädim urdy. Ýüregini eline aldy, iň soňunda dillendi. Ahaw, ýigitler, bu gün men sizi suslaç görýän-de. Kem zadyňyz bolsa, gukdyýaýyň. Jumadurdy çaýçy heniz ölen däldir. Çaýça baka açyk pyşgyran tapylmady. Diňe olaryň haýsysyndan çykanam saýgarylman ysgynsyz ses çykdy, Sag bol, Jumadurdy aga. Şo günki märeke hakykatdan-da susdy. Polkownik Belanowiç rejäň geň däldigini aňyp, pozulanyň öňünden diýen nakyla görä öz düşünjesine eýerip, pozulan düzgüniň öňünden gaçdy. Ol uýezd uprawleniýesinden ýüz dönderip, öz wezipesini podpolkownik Antonowa tabşyrdy-da, öz hojaýyny general Kalmakowyň golaýyna, Ferýuzadaky daçasyna bakan çykyp gitdi. Kim bilýär, belkem, ol ondanam has aňyrrak ätlejekdir. Jumadurdynyň çaýhanasyna üýşen adamlar baýarlaryny ugradyp gelenlerinden soň, şonuň ýasyny tutýardylar. Polkownik Belenowiçiň şol oturan adamlaryň üsti bilen halkyň iň gymmatbaha dürdänlerini toplap, wagon dolduryp alyp gidenine ol adamlar üns bermediler. Birnäçe ýyllap elini ýatan çöpe urmasa-da, hiç bir zada mätäç bolmajagyny ol adamlar duýmadylar. Asyl, ol olaň ýadyna-da düşmedi. Olar häzir öz dertlerini çekýärdiler. Indi kime arkalaryny daýajaklarynyň aladasyny edýärdiler. Podpolkownik Antonowamy? Belki oň özüniňem saly gowşakdyr. Hojamyrat süzgek gözlerini Hümmede baka aýlap uludan demini aldy. Pälwan, baýram-a ugratdyk. Kömür ýaly sakgalynyň arasyny dyrmap oturan Babahan arçyn gönüsinden geldi. Ýetim galdyk diýsene. Hümmet wolostnoý etlek ýüzüniň derini süpürenden soň äwmezlik bile söz urdy. Öwrenişen ýagy uruşmaga ýagşy ekeni. Biz oň bile öwrenişipdik. Ol asyl biziň öz birimiz ýaly, öz atamyz ýaly bir adamdy. O biziň dilimize düşýärdi. Bizi hiç wagtda ynjytmaýardy. Çendan gaharlansa, käýinse, sökse-de, bize gaharlandygy bolman, gaýta, ýetmez ýerlerimizi düzedip, bize terbiýe berýärdi. Biz atadan aýryldyk. Babahan arçynyň aýdyşy ýaly, biz ýetim galdyk. Antonow? O ne suw, ne-de saman. Agsak mürze nasyny dökenden soň, agzyny eliniň aýasy bilen süpürip, Hümmet wolostnoýyň sözüne närazylyk bildirdi. Näme üçin? Ol özüne doly ygtyýar berilmedik wagty, Belenowiç wagtynda şeýledir. Biz onuň arkasynda daýansak, oň almajak galasy bolarmy? Nädersiň Belnowiçdenem agyzlyrak bolaýsa. Babahan arçyn Gully hanyň tarapyny çaldy. Gully han dogry aýdýar. O bolmasa bu bolsun. Güýç eliňde bolarda onam hiý ulanyp bolmazmy? Agsak mürzäň bir aýagy ýok diýip muňa kembaha goýmalyň. Büde özi çendan gerekli ýerini alýar. Hojamyrat wolostnoý güldi. Ylaýta-da saçak başynda. Agsak mürze ýene eli bilen agzyny süpürip, eňegini gyşartdy-da, sallamly bir ses bilen oňa jogap gaýtardy. Ylaýta-da, seň eneň saçagynyň başynda. Hojamyrat süzgek gözi bilen Gully hana içgin seretdi-de ýalandan ýylgyrdy. Onuň gülli gözüniň üstündäki ýuka gabagy gymyldap, keşbine bir hili üýtgeşiklik berdi. Oň hyrçyny dişläp, burnuny müňkülledişinde, öteräk bir söz aýtmaga taýynlanýany saýgaryldy. Agsak Mürzäň çylkasyz sözi Babahan arçyna-da ýetdi. Ol Hojamyradyň ýüzündäki bulaşyklygy-da aňlady. Emma oňa sebäp özi bolandan soň, agzalalykdan gaçyp, gürrüňi başga ýana sowmak isledi. Hojamyrat han, seň habaryň barmy, Artyk gaýdyp gelipdir. Heniz gozgalaň ýatmadyk Hojamyrat haýal-ýagal sorady, Artyk? Kim aýdy ol? Ha meň obamdan, sen ony tanaýansyň-da. Bir wagt oň alaşasyny almadykmy näme? Soňra gozgalaňa goşulany üçin tutulyp, Aşgabat türmesine iberilmänmidi näme? Içiniň ýelini kemally dökmedik Gully han awuly söz urdy. Näme beýle söz uzadyp otyrsyň? Halnazar baýyň gelnini alan. Arçyn bilen wolostoýyňam agzyna goýan diý gutar-da. Hojamyradyň süzgek gözüne gan indi. Ol kümüş gynly gylyjynyň baljak taýyny özüne bakan öwürdi-de, gobsundy. Agsak han, gowuz ýerleri doldurýan hemişe mendirin. Isleseň, siziňem çuwalyňyzy dolduraýyn. Agsak mürze gözlerini alardyp dişlerini gyjady. Aç agza iýmit berip bilýän kürre bolsaň, öňi bilen öz eneňi bir doýur, diýip tapançasyna ýapyşdy. Hümmet wolostnoý olaň aralaryna düşüp, her eli bilen olaň her haýsyna bir ýana pyzdy, dazyrdatdy. Heý, iki sany enesi ýalamadyk haramzada! Näme, baýaryň ýasyny bir-biriňiz ganyňyzy bilen ýuwmak isleýäňizmi? Babahan arçyn gözlerini petretdi. Jumadurdy çaýçyň köhi geldi. Derrew öz gullugyny hödürledi. Ýigitler, belki başlar birneme garyşandyr, remont etmek gerekdir. Aljyraňňy arçyna Jumadurdyň sözi söýget boldy. Çaýçy, seňem gäbiň azyp ýör öýdýän. Soramak näme gerek, getir derrew, getir diýip buýurdy. Hany, Aýsultan baý nirede? Sessiz oturanlardan biri olara ýigrenjilik bile garap, öz ýanyndan, Mesli goýun göterer diýleni dogry-da. Bular mesliklerine çydap bilmän, bir-birleriniň etlerini iýmäge synanyşýarlar. Göreli bakaly, şu gidişde näçe wagt hyňryşarkaňyz diýip oýlandy. Jumadurdyň geýnüwli aýallarynyň biri saçak, biri nahar, biri içgi alyp geldi. Çaýçyň özi eli kündükli tazla aýlandy. Elýujagyňyzy tutuň diýip hödürledi. Hümmet wolostnoý gollaryny çyzgap, öz tejribesinden gürrüň berdi. Arçyn han, Şuna oňardyň-ow. Seň beýle gylygyň baryny bilen bolsam, gykylygy öňräk men özüm turuzmazmydym. Çilim gaharda bir, naharda bir diýilýändir welin, aragyň artykmaçlyk edýän wagty ýokdur. Oň aýratyn häsiýeti bardyr. Gaharda içseň, şatlandyr, şatlykda içseň, gaharlandyr. Dogrusy, arak şeýle bir zatdyr, hassany sagaldar, sagy hassaladar. Babahan arçyn oň sözüniň soňuny düzetdi. Akyllyňy akylsyzyňy deňlär diýsene. Hakykatdan-da Hojamyrat wolostnoý bilen Agsak mürze käselerini çaknyşdyranlarynda bir-birleriniň enelerini agzasalar-da, dişlerini ýyrşartmak, gözlerini güldürmek bilen sögüşdiler. Olaryň naharynyň üstüne habarçy gelip, demir ýol klubynda sowete deputat saýlanjagyny, şo saýlawa hemmeleriň barmalydygyny mälim etdi. Gulluhan oňa gäwüşini saklaman azgyryldy. Ahaw, bar ýigit! Şu zatlary iýip-içmäne top süýräp gelse-de barjak däl. Şoň ýaly saýlawlary biz patyşa agdarylan günden bäri geçirip gelýäs. Olar şo ýygnak, şo saýlaw barada ozal habarly bolsalar-da, aragyň güýji olara onçakly ýetmedigindenmi ýa mazaly täsir edendenmi, olaryň her haýsynyň ýüreginde bir hili iňkis oýandy. Deputat. Hü. Gör nähili şum habar. Elbetde o geň zat däl. Şah öldümi? Indi her kim öz ýanyndan şah. Indi akylly adamlaram artýar, her hili ýygnaklaram köpelýär, dürli-dürli saýlawlaram tapylýar. Belli bir bogulýan tüwse-de ýok. Bu günki bogdum diýeniň ertir dagap gidýär. It eýesini, pişik bikesinem tananok. Her halda ýagyň daşynda bolandan içinde bolan amatly. Emelli-başly, ýag ýokunly bir ýerjagaz bolsa, dürli hile bilen belki özüň saýladarsyň, ha juda bolmasa, şo ýere öz diýen adamyňy geçirmäge çalşarsyň. Şoň üçinem howlukmak gerek diýen oý olaň her haýsynyň başyndan gelip geçdi. Şonuň üçinem olaň hemmesi birden ördi. Şo wagtda başga-da bir ýerde Artýun hojaýynyň pagta zawodynyň işçilerinden biriniň pol ýeri palçyk bilen suwalan garaňkyja tamynda çaklaň bir ýygnak gutaryp barýardy. Ýedilik pelteli çyra içeriniň oňly ýagtyldyp bilmeýärdi. Şo ýygnakda pagta zawodyndan, demir ýoldan, un zawodyndan birnäçe işçiler-de bardy. Bolgusyzja stoluň üstünde Prawda gazetiniň birnäçe nomeri ýaýradan Iwan Çernyşow Petrogradyň soňky wakalaryndan hem bolşewikleň syýasatyndan ýygnakdaky adamlara gürrüň berýärdi. Urşuň nämedigini siz özüňiz oňly düşünýäňiz. Onuň agramyny siz öz gerşiňizde-de duýýaňyz diýip, mylaýym rahat ses bilen dowam etdi. Pomeşikler, kapitalistler uruşdan tükeniksiz girdeji gazanýarlar. Ýarag güýji bilen keseki ýerleri basyp alanlaryndan, harytlaryny harçlamaga täze bazarlara eýelik edenlerinden soň, şol girdejini has-da köpräk almaga ymtylýarlar. Uruş işçiler, daýhanlar üçin bolsa, islese olar nemes ýa pereň bolsun, rus ýa türkmen bolsun, üznüksiz gaýgy-hasrat zynjyry. Milli onlarça adam ganyny sorýan uruşy dowam etdirmek bilen bile, söweşýän döwletleriň hökümetleri halk köpçüligini açlyk, gedaýlyk gününe salýarlar. Şonuň üçinem biziň bolşewik partiýamyz hemişe urşa garşy göreşýär. Ýok bolsun uruş diýen şygar rewolýusion halkyň ilkinji talaplarynyň biridir. Emma knýaz Lwowyň, Guçkowyň we Milýukowyň wagtlaýyn hökümeti şo talaby ýerine ýetirmek islemedi. Wagtlaýyn hökümet iňlis hem pereň hökümetlerine noty berip, Russiýanyň patyşa tarapyndan soýuznyklar bilen baglaşan kararyna wepalylygyny hem urşy üstünlige çenli dowam etdirjegini ynandyrdy. Wagtlaýyn hökümetiň şol syýasatyna gazaplanan işçiler, soldatlar ýigriminji aprelde Petrogradda 100 müň adamyň goşulmagy bilen demonstrasiýa geçirdiler. Şol demonstrasiýa bolşewikleriň gizlin kararlar paş edilsin! Ýok bolsun uruş! Ähli häkimiýet sowetlerde bolsun diýen şygar astynda geçdi. Demonstrasiýa merkezde ýigrimi birinji aprelde-de dowam etdi. Urşuň dowam edilmeginiň tarapdary bolan ofiserler, studentler bilen işçi soldatlar arasynda çaknyşyk emele geldi. Şo wakaň aýdyň pikiri giň ülkäniň hemme ýerine ýaýrady. Birnäçe ýerde şoň ýaly çaknyşyk ýüze çykdy. Çernyşowyň ara kesmeginden peýdalanan Wasiliý Kartaşow gazetiň sahypasyndaky aşagy çyzylan setirlere göz gezdirip, öz göwnündäkini mälim etdi. Hawa, ol örän dogry, diýip, Iwan Çernyşowyň soňky sözüni tassyklady. Wagtlaýyn hökümete garşy Petrogradda guralan demonstrasiýany biziň Aşgabadymyzda-da golladylar. Meň Aşgabatdan düýn däl, öňňi gün gelenimi özüňiz bilýänsiňiz. Şo ýerde sekizinji Zakaspi polkunyň demonstrasiýasyna men özümem goşuldym. Şonda bolşewiklerden Žitnikow adyndaky bir soldat örän oňat gepledi. Uruş tarapdarlary bolan ministrlere kapitalistlere, eserlere, menşewiklere ol mazarja darajy. Ol ýoldaş Leniniň partiýasyny hem işçiler synpyny täze, sosialistik rewolýusiýanyň taýynlygyna çagyrýanyny, şol rewolýusiýanyň netijesinde kapitalist agalygyny agdaryp, oň ornuna sowet häkimiýetini guramaly diýenini janygyp gürrüň berdi. Ol öz sözüni urşa garşylyk hem häkimiýet sowetine geçsin diýen şygarla gutardy. Soldat köpçüligi şol şygary şowhun bilen kabul etdi. Ondan soň bolsa, Ýaşasyn Lenin! Ura! diýen owaz kazarmalara bakan ýaňlanyp gitdi. Kazarmanyň derwezesi giň açylyp, eri ýaragly soldatlar demonstrasiýa baka ugradylar. Dostlar, biziň partiýamyzyň çakylygyna bütin polk soldatlarynyň şeýle ilgezik goşulyşlaryny men öz ömrümde birinji gezek gördüm. Şatlyk gozgalaňy bilen bolsa gözlerimden ýaş damdy. Çernyşow oňa ýylgyryp garady. Wasiliý Dmitriç, maňa sözlemäge sen maý berjekmi ýa bar gürrüňi özüň aýdyp gutarjakmy? Ine seret, biziň wagtymyz örän ölçegli. Çernyşowyň aýdan sözüne gülüşdiler. Wasiliý Dmitriç müýnli ýaly jogap gaýtardy, Sözle, sözle, men goýdum. Çernyşow dowam etdi. Ýoldaşlar, Leniniň duýduryşynyň anyk ýüze çykanyny indi siz özüňizem görýärsiňiz. Guçkow hem Milýukow hökümeti halka ýaraşyk hem çöregem, azatlygam bermek islemedi. Ol asyl ony berip-de bilmez. Näme üçin? Sebäbi ol pomeşikleriň hem kapitalistleriň uruş tarapdary bolan hökümeti. Aprel demonstrasiýasy netijesinde şol hökümet öz içinde eserlere, menşewiklere-de orun bermäge mejbur boldy. Şol partiýalar bolsa buržuaziýa bilen ylalaşdy. Şonluk bilen hökümet syýasatynda azdan-köpden üýtgän zat bolup bilermi? Ýok, bolmaz. Sebäbi eserlerem, menşewiklerem uruş tarapdarlygyna geçdiler. Häziriň özünde pomeşikleriň ýerlerini daýhanlara paýlap bermäge olar hem närazy. Zawod-fabrikleriň üstünde işçi kontrollygyny guramaga olaram garşy. Aslynda döwlet syýasatyny çözjek olar bolman, ýene öňküleri ýaly dowam etjek ministrler kapitalistlerdir. Ynha, şu günki gazet wagtlaýyn hökümetiň täze sostawyny mälim edýär. Ministrleriň onusy pomeşiklerden, kapitalistlerden, eserlerden, menşewiklerden bolsa alty sanysy. Şonuň üçin bolşewikler partiýasy taýyndan kabul edilen Lenin şygary henizem öňki dogrulygyna dowam edýär. Äli häkimiýet işçi soldat deputatlarynyň sowetlerinde bolmaly. Wagtlaýyn hökümeti hiç bir weçden goldamaly däl. Kapitalistler hökümetine hiç bir ynanç bolmaly däl. Halk üçin parahatlyk döretjek diňe işçi-daýhan häkimiýetidir. Işçilere sekiz sagatlyk iş güni hem ynsaply zähmet haky tölejek, daýhanlara ýer berjek diňe şodur. Hakyky halk häkimiýetini gönükdirjek diňe sowetlerdir. Ýygnaga gatnaşanlaryň içinde, reňki solan gyzgylt donunda un gerdi çaňjaryp görünýän, bütin eňegini iki ýan çekgesine çenli gabap alan gara sakgalynda päki yzy mälim bolmaýan, emma tommakly burnunyň aşagyndan pezzerip galan ýogyn murtlaryny ýokarlygyna bakan towlan, garasyndan agy köpräk ullakan gözlerini Daklasdan üýtgetmeýän inedördül kilwan olaň aýdýan zatlarynyň köpüsine düşünip, käbirine oňly düşünmän, eýsem-de bolsa öz bähbidine, pukaralaň haýryna söz urulýanyny aňlap, buýrasyz mähnet goňur telpegini goltugyna gysyp, takyr kellesini ýalpyldadyp, agzyny öweldip diňledi. Ol hemişe una bulaşyp ýören işçi bolany üçin, Kerim adyndan Kilwan lakamy has şöhratlyrakdy. Kilwan birdenkä telpegini goltugyna gysyp, oturan ýerinden zöwwe galdy-da, Iwan Timofeýewiçiň sözüni kesdi. Oň ýaly bolsa, patyşa ministrleri bilen bulaň arasynda, ýaňy oňa näme diýip at berdi-aýt? Hawa, wagtlaýynlaň arasynda näme tapawut bar? Olaram ýüzüniň ugruny ýok etmek gerek diýip, düwülgi ýumrugyny tersine bakaýlady-da, ýerine oturdy. Birdenkä bolsa gapdalyndakyny tirsekläp, Dogry dälmi-aýt? diýip sorady. Çernyşowyň gysgajyk sözüni hoşallyk bilen makullady. Ine size halk sözi. Ýöne gör ýoldaş Kerim, sen entek howlukma. Wagty gelende, biz olar bilenem hasaplaşarys. Entek bolsa, men sizi duýdurmak isleýän. Wagtlaýyn hökümeti häziriň özünde agdarmak şygaryny bolşewikler partiýasy entek goýanok. Bu meselede elbetde gapma-garşylygam ýok. Sowetlerde köplenç orny häzir eserler, menşewikler eýeleýär. Meň ýaňky aýdaşym ýaly, Olar kapitalistleriň yzyna erýärler. Hökümet buržuaziýa bilen ylalaşyp, işçi-daýhanlaryň bähbidini satýan şol adamlaryň goluna geçäýende-de, hiç bir üýtgejek zat ýok. Şoň üçinem biziň öňümizde Sowetlerde köpçüligi eýelemek wezipesi durýar. Şo barada Leniniň teklibine görä, biziň partiýamyzyň Merkezi Komitetiniň kabul eden rezolýusiýasynda şeýle diýilýär, Haçan işçi hem soldat deputatlarynyň Sowetleri biziň syýasatymyzyň tarapyna geçip, häkimiýeti öz ellerine almak isleseler, biz diňe şonda häkimiýetiň proletar we ýarym proletar eline geçmeginiň tarapynda bolarys. Şol rezolýusiýada şondan soň şeýle şygar goýulýar, Her zawodda, her raýonda, her kwartalda proletarlary guramaly. Guramaly! Ýene bir gezek guramaly. Häziriň özünde bize hemmeden zerury ine şol. Häzir bolsa, biziň hemmämiz ýygnaga gideliň. Şonda biz guramaçylykly hem agzybir gürrüň etmeli. Sowete biz öz adamlarymyzyň kandidaturasyny, zähmetkeş halkyň bähbidini goraýan adamlary geçirmäge çalyşmaly. Biziň bolşewikler partiýamyz, biziň serdarymyz Lenin bizi şoňa ündeýär. Ýeňleri gädilen gara tužurkasynda Dyzlaryna ýamyk basylan gök çalbarynda pamyk ütükleri galgaşyp duran, hepdeden bäri syrylmadyk sakgaly şotka çalym edýän inçemik uzyn murtlary aşak sallanan uzyn işçi ýerinden galdy-da, köne papagyny oturgyja patyrady urdy. Çernyşow ondan, Gerasimow, sen bir zat aýtmak isleýärmiň diýip sorady. Gerasimowyň sesi çasly çykdy. Kilwan gardaş özi üçinem, meň üçinem örän dogry aýtdy. Iki agyz aýdan sözi iki ýanlaýyn makullanan Kerim has etezlendi-de, oturan ýerinden çala gobsunyp, öz sözünem tassyklady. Walla-da dogry. Men öz ömrümde ýumruklaşyp gören adam däl weli, şeýle hökümete garşy çozuş bolsa, berdanka götermekden gaýra durjak däl. Gerasim sözüni dowam etdi. Sen nähili gazaplanmarsyň? Wagtlaýyn ministrleriň, kapitalistleriň biziň işçi hem daýhan gardaşlarymyzy ýaňadandan penjirene gysmak isleýänlerini eşdeňde, janyň ýanýar. Olary kim saýlapdyr? Şeýle orna olary kim goýupdyr? Kilwan gardaşyň aýdyşy ýaly, şo hökümete garşy ýara götermäge menem taýyn. Ýöne weli ýoldaş Lenin entek irräk diýýän bolsa garaşmaly bolarys. Ol örän uzakdan saýgarýandyr. Ol öz ýerinde oturjak ýaly etdi-de, ýaňadandan dikelip şeýle teklip etdi. Kapitalistleriň wagtlaýyn hökümetine hem onuň yzyna eýerijileriň baryna biziň hem garşylygymyz barada karar kabul etmegi teklip edýän. Şo karary Petrograda, şo ýerdäki bolşewiklere hem Lenin ibermeli. Biziň kiçijik sesimiz goý olaň güýjüne güýç goşsun. Gürrüňi uzaga çekmäge artykmaç wagt ýokdy. Demir ýol klubyndaky açyljak ýygnagyň wagty ýetip gelýärdi. Gerasimowyň teklibi hoşallyk bilen kabul edildi. Kartaşowyň teklibine görä, şol karary Aşgabatdaky bolşewikler komitetine ibermegem makullandy. Ýygnak heniz başlamandy. Demir ýol klubunyň howlusyna ýygnanan adamlaryň içinde ýaňky adamlardan başga-da birnäçe işçi bardy. Iwan Timofeýewiç Çernyşowam bardy. Ol işçileriň bir topary bilen özara gürleşýärdi. Şäher işçileriniňem käbir türkmenleriň arasynda Iwan Çernyşowdan tanymal, abraýly adam ýokdy. Bir wagt sürgüne gelen Iwan Timofeýewiçiň patyşa hökümetini hem onuň çinowniklerini ýigrenýänini köp adamlar bilýärdi. Gully han şo toparyň golaýyna baranda, işçileriň gürrüňini diňlemek niýeti bilen ädimini gysgaltdy. Emma şo wagtda onuň ýanyna goly milisiýa nyşanly bir ýigit gelip, ondan Artygy sorady. Iwan Timofeýewiç oňa Agsak Mürzäniň ýakymsyz ters jogap gaýtaranyny eşitdi. Nätanyş bir milisioneriň Artygy soranyny geňirgäp, Çernyşowyň ýanyna bardy-da, Artygy nädersiň? diýip sorady. Artyk babaly maňa gaty gerekdi. Artyk Babalynyň nätanyş bir milisionere gerekligi Iwan Timofeýewiçi hasam gyzykdyrdy. Ýene bir bagtsyzlyk oňa bakan ýol açan bolaýmasyn diýip oýlandy. Şoň üçin oň takygyna ýetmek isledi. Men sizi Tejende görmeýärdim, siz nirden geldiňiz? Aşgabatdan. Milisioneriň jogaby Iwany hasam iňkise goýdy. Näme üçin geldiňiz? Gulluk wezipämi ýerine ýetirmek üçin. Artygyň işi üçinmi? Ýok. Onda Artygy näme etjekdiňiz? O meniň ýakyn dostumdy. Tejene gaýtmak meni aýratyn şatlandyrypdy. Ony görüp bilerin diýip oýlanypdym. Emma meň o niýetim puja çykdy. Wagtym gutardy. Şu gije ýene Aşgabada gaýtmaly. Tyçenko Artyk bilen nähili ýagdaýda dostlaşanyny, onuň türmede özüni nähili alyp barşyny, özüniň adyny, familiýasyny Çernyşowa gürrüň berdi. Iwanam Artygyň özüniňkä gelip gidenini, özüniňem onuň bilen dostdugyny, Artygyň Tyçenko barada gürrüň berenini, häzir onuň 40 kilometrlik obada ýaşaýanyny mälim etdi. Olaň arasynda gürrüň gyzykdy. Alýoşa Tyçenko oňa gürrüň berdi. Aşgabatda işçiler hem garnizon soldatlary wagtlaýyn hökümetiň iş alyp barşyndan, syýasatyndan razy däl. Oblast naçalnigi general Kalmakow ornundan düşürilse-de, oň ýerine ýene bir graf gelip gondy. Diňe naçalnik ady komissara öwrüldi. Oblsowetiň kän sanly çlenleriniň iki sany işçiden özge bary çinowniklerden, menşewiklerden, eserlerden, poplardan ybarat. Onuň içinde ýekeje-de türkmen ýok. Sowetiň eýesi, esasan eserler, menşewikler. Olar rewolýusiýa barada owadan nutuk sözleseler-de, daýhanyň, işçiniň bähbidine gezek gelende dilleri öwrülenok. Olar dillerinde näme diýseler-de, niýetleri halkyň ýagdaýyny gowulandyrmakda däl. Iwan Timofeýewiçiň şo ýagdaýlardan habary bardy. Ol ýönekeý ýaş bir milisioneriň syýasatdan söz urşuny, onda-da dogry maglumat berşini geňirgedi. Iwan Timofeýewiç uzak wagtdan bäri yzy derňewli bolany üçin patyşa hökümetiniň ýykylmagyna garaman, Tyçenkonyň ahrana pogonyny milisiýa nyşanyna öwrüp, Iwanyň pikirini bilmäge çalyşýan agentlerden biri bolaýmasyn diýip ätiýaç etdi. Belki ol Artygyň dosty Tyçenko däldir-de, şoň ady bile gelen agentdir diýibem oýlady. Çernyşowyň gümürtik söz urşundan. Ynamsyz garaýşyndan onuň özüne müňkürlik edýänini Alýoşa aňlady. Iwan Timofeýewiçiň daşky görnüşiniň hem maşinistdigini aňladyp durany üçin, Tyçenko ondan çekinmedi. Ol ony bir ýan çeträge çekip, özüni tanatmak, ynandyrmak üçin bolşewikler partiýasyna kandidatlyk knižkasyny görkezdi. Iwan Timofeýewiç Tyçenko şondan soň ýüregini açdy. Çernyşowa Tyçenko bilen şondan artyk sözleşmäge mümkinçilik bolmady. Ýygnak başlanýany üçin ony çagyrdylar. Ýygnakda Aşgabat oblsowetiniň wekili epeý nutuk sözledi. Ol patyşa hökümetiniň agdarylmagy bilen Russiýada rewolýusiýanyň çynlakaý başa baranyny, hemmelere deňlik, azatlyk, doganlyk berenini, ýetilen üstünligi berkitmek üçin Kaýzer Germaniýasyna garşy bolan söweşi ýeňiş bile gutarýança dowam etdirmelidigini janygyp sözledi. Ol sözüniň soňunda wagtlaýyn hökümetine doly ynam bildirip, onuň çykaran kararlarynyň biragyzdan ýerine ýetirilmelidigini talap etdi. Şo uzak nutuk sözläniň eserdigini Iwan Timofeýewiç kemsiz aňlady. Nobel firmasynyň Nobel nebit firmasy bolýar. Uprawlýaýuşisem öz sözünde, esasan, şol eseriň pikirini tassyklady. Ondan soň demir ýol hem pagta zawody işçileriniň el çarpyşmagy bilen Çernyşow tribuna çykdy. Ol çokully saçyny selkilledip, ellerini galgadyp gepledi. Eger-de knýaz Lwowyň, Guçkowyň, Milýukowyň, Kerenskiniň hökümeti patyşa hökümetiniň alyp baran syýasatyndan bütinleý aýgytly el çekmese, halk ony hiç wagtda gollamaz. Patyşa gullukçylary, billeri gylyçly, elleri gamçyly, uludan kiçä çenli naçalnikleri, dikmeleri, gubernatorlary, generally hem polkownikleri, arçynlar hem wolostnoýlary bütin Zakaspi oblastynda aýylganç kolonizatorlyk syýasatyny alyp bardylar. Olar rus kapitalistleriniň hem ýerli baýlaryň bähbitlerini göz öňünde tutup, halky garaňkyda galdyrdylar. Wagşylarça jebir-zulum etdiler. Akyla gelmejek dürli salgytlar bilen halky aç-ýalaňaç gedaý galdyrdylar. Zuluma çydaman, aýak üstüne galan halky wagşylarça parçalanlaryny Çernyşow janykmak bile paş etdi. Iwan Timofeýewiç hiç kimden çekinmän, sarizmiň hyýanatyny aýgytly gozgalaň bile mälim etdi. Ezilen Türküstan halklarynyň azatlygy üçin rus rewolýusiýasynyň öňündäki wezipelerini anyklady. Ol öz sözüni kesgin, howatyrly sözlere gutardy. Eger-de wagtlaýyn hökümet million jany eýýäm özüniň ýandyryjy ody bile köýdüren, kapitalistler tarapyndan turzulan, Halka gerekmejek urşy derrew ýatyrmasa, eger-de ýer-suwy halka paýlap bermese, eger-de zawod-fabriklere hem demir ýola işçi kontrollygyny guramasa, onda patyşa hökümetiniň başyna gelen oňam başyna geler. Onda halk hökümeti öz goluna alar. Öz takdyryna özi hojaýyn bolar. Işçiler, işçiler bilen bir hatarda daýhanlar şony talap edýärler. Goý ony wagtlaýyn hökümet unutmasyn. Çernyşowyň batyrgaý gepleýşinden Hojamyrat wolostnoý oturan ýerinden sandyrady. Babahan arçyn rus işçisiniň sözünden oňly bir zat düşünmän, parhsyz diňledi. Agsak mürze Çernyşowyň sözüne asyl ähmiýedem bermedi. Ol öz ýanyndan, Maňa patyşa boldy ne, wolostnoý boldy ne, sowet boldy ne, barybir. Goý nire bolsa şo bolsun. Diňe meň sözüm geçsin. Ondan soň patyşa men özüm. Men oňa her haçan ýolum taparyn diýip oýlandy. Şonuň üçinem ol öz sözünde ýerine gyşaryp gepledi. Baýlar çopanyny çykarany bilen sürüsini gözegçisiz galdyranoklar. Ýurtda rewolýusiýa turzulany bilen, ilaty öz başyna sürüligi däl. Kim şeýle düşünýän bolsa, Oň beýnisi zat işlänok. Patyşa bolmasa-da, ýurt eýesi däl. Wagtlaýyn hökümet bar. Wagtlaýyn hökümetiň garşysyna gideni, agzyna geleni samahullaýany dilsiz galdyrmaga, onda gurpam ýok däl. Meň bilşime görä il arasyny bozýan, diline dygy bolmaz çernişowlar wagtlaýyn hökümetiň aýagynyň aşagyny köwmekdenem çekinmezler. Çernişowyň häzirki sakyrdysy şony tassyklaýar. Men oblastyň wekili şoňa aýratyn ähmiýet berer diýip düşünýän. Şonuň üçinem, märekäni bozýan Çernyşowyň ýygnakdan çykarylmagyny teklip edýän. Dürli ýerden dürli sesler çykdy. Çernyşow ýygnak hukugyndan kesilsin! Çernyşow bolmasa şu ýerik ýygnakda bolmaz. Bi çinownikler üçin gan dökemzok. Ýok bolsun agsak mürze. Häzirki ýygnak dargadylsyn! Ýygnagy alyp barýan märekäni kynlyk bile köşetdi. Köpüň gylygynyň geň däldigini ýerli çinownikler bilen bile graf Dorreriň wekilem kemsiz aňlady. Eger-de bolsa, işçileň janykmagyna, kandidatura görkezmelerine garaman, Sowete işçilerden diňe Çernyşow geçdi. Sowete geçenleriň köpüsiniň özüniň köne dostlarydygy Gulluhana mälimdi. Babahan arçyn şo ýygnakdan hiç bir zat düşünmän, ýol boýy içini gepledip gaýtdy. Hü, bi näme boldugy? Naçalnigiň ýerini indi şu saýlanan adamlar tutmalymy? Indi Antonow näme işlär? Olar uýezd uprawleniýesinde naçalnik bilen diňe pomoçnik bolanda, her haýsy bir ýana çekiläýerdi. Indi bir topar adam bolup nähili oňuşjaklaryna men-ä haýrandyryn. Bu bulaşyklygyň soňy belki oba-da ýeter. Belki obada-da şuň ýaly saýlawlar başlanar. Belki, diýip, soňuny ýatlamaga çydaman, Wolostnoýa sorag berdi. Hojamyrat han, men bu saýlanan adamlara düşünmedim-le. Arçyn han, şondan meňem başym çykanok. Indi täze baýar Antonow näme işlär? Wolostnoýlaň hiç birinden ses çykmady. Öňden keýtikläp barýan Gully han aýak çekip, yzyndakylara garady. Näme işlär? Öz ýerinde uýezd naçalnigi bolar oturar-da. Onda bu saýlanan adamlar näme işlärler? Olar uýezd naçalnigine kömekçi bolarlar. Böwrüni diňirgäp yranyp ýöreýän Hümmet wolostnoýam öz pikirini mälim etdi. Häý, mürzebaşy! Kimiň näme boljagyny senem düşüneňok, menem düşünemok. Ony ölmesek, ynha, durmuşyň özi görkezer. Altynjy baş. Halnazar aýnadan tamasyny üzenden soň, Ballyny uzak ýerlerden öýermäň küýüne düşdi. Golaý-goltumdan öýermekçi bolanda-da, oňly ýerden oňa gyz beriljegi gümanady. Halnazarlar gelen-gidenden, tanyş-bilişlerden sorag-ideg edip, Tejeniň ýeňse günbatar çetinde oturýan aňňatlardan biriniň gyzyna söz aýtdylar. Oňa ilki söz aýtmak niýet edenlerinde, aýdyp başlanlarynda, guda boljak bolanlarynda, özara gürrüňlerinde aňňatlar öwdüler. Aňňatlar tüýs maşgala çykýan ýerdir. Olardan gelin edinseň garaz göwnüň doýnar. Haýsy birini alyp görseňiz görüň. Aňňatlardan çykan gyzlar akyl taýyndan örän paýhasly, parasatly, adamçylyk taýyndan ilde belli. Görk-görmek taýyna bolsa heý goýaý, olar üleşikden artykmaç paý alandyrlar. Nesip bolsa guda bolsak garaz maşgala taýyndan nägile bolmarys. Aňňatlar ilkibada biraz dul-sul diýip tykyraşsalar-da, Halnazaryň ad-abraýyny ýykgyn edip guda boldular. Emma ony mazalyja sagdylar. Uly galyňyny 40 düýe kesip, oň daşyndan 40 ýüpek halat, 40 söwüş goýun, 40 batman tüwi, bäş batman künji ýagy, bäş put gant, bir put gök çaý salgy saldylar. On ýedinji ýylyň ýanwar aýynyň başlarynda dabaraly gelni Halnazaryň hatarynda Ballynyň öýüne getirip saldylar. Baýlar ellerini açyk tutup, toýy örän giňden guradylar. Dabaraly gelin ilkibada Ballynyň deň-duşlaryna ýüzüni görkezmejek bolup çalyşdy. Ädik çykardylanda, eliniň tersi bilen zyňyp goýberdi. Bagjyk görenlerinde, telpegini duldan ildirenlerinde ýerinden turup almaga irindi. Wäşi ýigitlerden biri Balla degip güldi. Bä, bu gelin şu wagtdan şeýle gyňyr görünýä-le. Bally han, bi seň goýanyň tapdyraýmasa-ha biridir. Bally telpegini gyşyk geýip öwündi. Bally han siziň ýaly nalajedeýinlerden däldir. O gelne tur diýse turar, otur diýse oturar. Kepiň tümmek ýeri, Balla duşan gelin mum ýaly helim bolmalydyr. Ballyň güpüni eşiden gelin oňa baka gözüniň gyýtagyny aýlady. Ýaşmagyny çeýnäp, pürenjeginiň etegini içginli ýaly çekdi. Onuň şo bolşuny gören ýigit oňa baha berdi. Bally han, Eşitmedim-ä diýme, meň göwnüme bolmasa, gelin örän aýylganç. Bally ulumsylyk güle ýylgyrdy. Dälini taýak ýola getirer. Ilki gün ýüzüni görkezmejek bolup, iki eli bilen kürtesine ýapyşýan gelin, ýanwar aýak bolmaka, ýeke ýüzüni däl, dilinem, gylygynam görkezdi. Dabaraly gelniň adyna ilki nika gyýlanda Hallygözel diýip at berseler, aý könelmäkä, oň ady Ataýry gelne öwrüldi. Ol hakykatdanam ataýry sypatly, dar maňlaýly, gür gaşly, çakan gözli, it dişli, hažžyk agyzly, çür dodakly, bilbil aýakly, agaç etli, garaýagyz, şillug uzyn bir aýaldy. Oň kesesinden syn eden synçylar oňa derrew baha beripdiler. Bu gelniň köýnegi. Ilki bile otyr ýerinden, dyzlarynyň, tirsekleriniň degýän ýerinden ýyrtylar. Şeýle jübütek agyzdan bolsa şerebeden, ýürek bulaýan zäkden başga zat çykmaz. Dogrudan-da, Ataýry gelniň iküç gat geýiminiň daşyndan-da ýumry süňkleri mese-mälim görnüşip durdy. Garagyçak Ataýry keşbi bolsa, oňly söz wada bermeýärdi. Sadap baýyň ilki gelen gelne öwüt-ündew, edep-tertip, düzgün-nyzam öwretmek häsiýeti bardy. Ol Ataýry gelin bilen ilki sözleşende ondan aýylganç söz eşidip, Toba etdik. Hudaýym, beterinden özüň sakla diýip, çykyp gidipdi. Ataýry gelin onuň al-petinden alypdy. Men bu ýerik päpä öwrenmäge gelemok. Şeýle akylly bolsaň, näme nesihatyň bolsa gyzyňa öwret. Ataýry gelniň dili ýaşmakdan tiz çykdy. Oň şaňňy sesini, hataryň bu başynda geplese, o başyndakylaram eşitdi. Oň dabanynyň darsyldysy ileriki hatardan gaýraky hatara baryp ýetdi. Ataýry gelin sanly salymda Ballynyň gerşinden basyp, Halnazaryň sakgalyndan hiňňildi uçdy. Halnazaryň hatarynda Ataýry gelne üleşikden öň ýetdi. Tamdyr-da binobat boldy. O geleninde heniz aý täzelenmäkä, tamdyryň başynda Halnazaryň uly gelni bilen çaknyşdy. O gelin, A gyz, nobat meňki diýip, düşündirjek bolsa-da, oňa gulak asman, Tamdyr haçan boş dursa, seň nobatyň şonda bolar diýip, onuň tamdyr odunyny aýagynyň tersi bilen pyzyşdyryp goýberdi. Şo gelin Ataýry gelniň eline ýapyşjak bolanda, onuň alkymyndan aldy. Bilini gujaklady. Pälwan göterişi ýaly ýanyna çekip, külüň üstüne patladyp urdy. Hamyryny bolsa oň garnyň üstüne agdardy. Haram tula! Ynha seň nobatyň! Ataýry gelinden Halnazaryň hataryndaky iki aýakgylylar däl, hatda dört aýakgylylaram heder etdi. Iň tez hasap edilýän düýeler, Ataýry gelin ýanyna baranda ýolbars gören ýaly sandyrady. Emma Ataýry gelniň häsiýetine gelişmez bir waka ýüze çykdy. Ol mehinlä birdenbir hossar boldy. Ataýry ilki gelin bolup gelen günlerinde Halnazar mehinlini urup usurgatdy. Ataýry gelin arkaýyn oturyp bilmedi. Ýüregi gobsundy, dişini gyjady. Ýaşmagyny çeýnedi. Turup topulmaga-da hyýallandy. Garaz, gelinlik haýasy perde bolup, birinji gezek özüni zordan saklady. Emma Halnazar mehinliniň daşyna ikinji gezek geçende, Ataýry gelin her ýerden bir basyp bardy-da, Halnazaryň elindäki jygar çybygy çekip aldy. Halnazaryň alaran gözleri Ataýryny ýerli boldy. Heý, seniň! Diýip, beýle ýanyndaky ýatan kepjä ýapyşdy. Ataýry ondan hiç ätiýaç etmän, edil onuň alkymyna dykyldy-da, döşüni gaýşardyp, ýaşmagyny aşak serpdi. Gaýratyň bolsa eňter. Urmasaň är dälsiň. Onýança Sadap baý ýetip, Aýu, kakasy, aýyp bor diýip ýapyşdy. Halnazar sandyrady. Ýokaryk galdyran kepjesi kem-kemden aşak indi. Ýere direldi. Halnazar ygtyýarsyz oňa seretdi. Ataýry gelin uzyn düwünli barmaklary bilen Halnazaryň sakgalyny ýokaryk galdyryp, ony masgaralady. Sakgalyňa seret! Haýa et! Bu pakyrda näme ýazyk bar? Belini geýmedimi? Salan haladyňy geýmedimi? Utan! Siziň hemmäňiziň görüp bilmeýäniňiz şu pakyr. Bu näme, siziň ekiniňize düşdümi, hä? Endamy adat eden mehinli, Halnazaryň taýagy degenine aglamasa-da, Ataýry gelniň sözlerini eşidende saklanyp bilmedi. Şondan soň Ataýry gelniň gulagy eşiden ýerde mehinlä söz ýetmedi. Onuň gözi görnen ýerde mehinliň arkasynda taýak oýnamady. Halnazar Ballyny ýanyna çagyryp, oňa agzyndan geleni sökdi. Seň ýaly näkes perzent dogandan, müjerretler geçsem bolmaýarmy? Ýeke aýala buýrup bilmejek bolsaň, telpegiňi çykar-da gyňaç boran. Seň ol şor toýnagyň, darsdaban gyrnagyň meň ýeke meň däl, bütin Halnazar hatarynyň abraýyny dökdi. Meni ile masgara etdi. Bally başyny aşak salyp müzzerdi. Men ne alaç edeýin? Uly ilden saýlap tapanyňyz şo bolsa nätjek? Gara bir merez etjek. Sen doganyňdan soky daşy dogsa bolmaýarmy? Sen eger meň dölüm bolsaň, maňa gulak as. Oglany ýaşdan, aýaly başdan diýendirler. Şindem bolsa bir pille. Sen oň çişmedik ýerini taňka ýaly et. Ur, süýndür. Soňky demine çenli ýenç. Ölse garamatyny men çekeýin. Ondan soňra seň sesiňi eşidende zagyrdap dursa nädersiň? Bally uzak wagt müýnürgäp oturandan soň boýun aldy. Men-ä şo heleýe buýraryn diýip aýdyp biljek däl. Men doňuzdan başymy alyp gaçmaga uwnup durun. Hanazar dem içine sygman gygyrdy. Tur! Görünme gözüme! Sadap baý-da, Halnazar-da, Bally-da Ataýry gelne hiç bir çäre edip bilmediler. Halnazar öz ýüregine ynanýan adamlaryndan onuň barasynda maslahat sorady. Olaň hiç birinden ýüregi teselli taparlyk jogap alyp bilmedi. Mämmetguly hoja oňa, Aý, baý aga, ýamandan aždarha-da gaçandyr diýip, şo barada erteki aýdyp berenden soň öz pikirini mälim etdi. Ony ne-hä satyp sowup bolar, ne-de ýok edip bolar. Hudaýyň özi aňsat etsin. Ýamandan boýuňy satyn al diýlendir. Ony öz ugruna goýbermekden başga çäre ýokdur. Başyňa düşdümi, çekmeli bolarsyň. Halnazar hopukdy. Hudaýym edeniňe şükür. Beren derdiň dermanyny özüň ber. Ataýry gelin Halnazaryň hataryna han boldy. Şondan soň Mehinliňem endamyna et örüp başlady. Ol sanly günüň içinde özüni dürsedi. Onuň gözleri owsun atyjylyk bilen balkyldady. Bilinden aşagy tegelenip başlady. Söbük damarlary çekdirilen ýaly dartyldy. Oň egnine galbiri köýnegem ýetdi. Ol böwregini ykjam daňyp, keçekli öýmesini oň üstünden goýberdi. Ol galkyjaklap ýörände, ençeme gözler oňa baka aýlandy. Mehinli hatda Hanazaryň gözüne-de yssy görnüp başlady. Mehinliniň örüsi giňemek bilen, Oň durmuşa bolan talaby-da artdy. Emma Halnazar onuň gözüne öňküdenem eýmenç bolup göründi. Onuň gündizler karary ýetmedi, gijeler ukusy tutmady. Her ýeten gazyga büdremegi-de özüni uslyp bilmedi. Onuň ýyrşaryp başlan bagt gunçasy ýapraklaryny ýazyp gitdi. Maýyň başlarynda birden Mawy gelip çykdy. Mawyny gören Mehinli ganat baglady. Onuň gülmäge meýil edýän enaýy dodaklary bir ýere gelmedi. Reňkine gelen ýaňaklary höwes bilen terpendi. Ýuka gabaklarynyň aşagyndan hyrydar garaýan gözleri çakylyk bilen balkyldady. Mawynyň aňyrdan gelşi, oň keşbi Halnazaryň gözüne bir tarapdan ynjyly bolsa, ikinji tarapdan merdemsi göründi. Ol hiç kimden çekinmän, hatda Halnazardan hem üýşenmän, ulumsylyk bilen gadam urup geldi. Ol görşende, salamlaşanda, oturanda-turanda mertlik bilen hereket etdi. Mehinli ony görende, Bu asyl öňki Mawyň bolşuna çalym edenok-la diýip haýran galdy. Hawa-da, adamyň adamçylyk häsiýetini ýüze çykarýan erk-ygtyýar eken. Mehinlem indi öňkä meňzäp duranok diýen karara geldi. Mawynyň Halnazary göreninde göwünsiz, içi manyly ýylgyryşy, mawy gözleriniň soragly bakyşy Halnazaryň göwnünde bir iňkis döretdi. Eýsem-de bolsa ol ýan bermän, syryny duýdurman, Mawa guran duzagyny has näzigräk, has çylşyrymlyrak düzetmäge çalyşdy. Halnazar Mawyny hoşamaýlyk bilen ugradyşy ýaly, hoşamaý söz bilenem garşy aldy. Berekella, berekella! Gözümiz aýdyň, oglumyz gelipdir. Mawym gelipdir, guwanjym gelipdir. Sadapbaý bu gün biziň toý günümiz. Gelenlere penjäňi ýygyrman toý paýy ber. Ah, Mawym, Mawym. Sen pälä gidersiň. Halnazar baýyň ogly pälä gider diýip ýatsam-tursam göwnüme-de gelmeýärdi. Bilmedim, pälim uly boldumy ýa kysmat şeýle boldumy, seň pälelige ugradylanyňy birhili aňkow ýaly duýman galdym. Hawa, şo wagt meň başyma ýene bir agyr iş düşdi. Melewşi galtamanlaň eline tutdular. Menem tas galtamanlar hataryna geçiripdiler. Hudaýyň özi aňsat etdi, ondan sypdym. Ondan soň men seň aladaňy edip başladym. Meni ynjydan baýaryň üstünden ýanara, ondanam geçip, gübere arza berdim. Men ak patyşanyň hyzmatyny edip ýörkäm, meň adamym pälä gitmeli däldir. Ýalňyşlyk bilen ibereniňiz üçin ony derrew gaýtaryň diýip talap etdim. Meň arzam ýönekeý arza däldi, ýalynly sözlerdi. Şoň üçin seni ynha oňat boşadypdyrlar. Hudaýa 100 müň şükür, sag-aman gaýdyp geldiň. Mawy aňyrdan içi hyjuwly gelse-de, häzir oň görnetin ýalan sözleýänini aňlasa-da, Halnazaryň gözlerine ýaş aýlap aýdýan çynlakaý sypaty üçinmi ýa Mehinliň ony jadylaýjy gözleri üçinmi, o birhili myssaryp başlady. Häzir onuň kejine gitse, jenjelleşse, derrew oň bilen bellisini etmelidi. Şeýle bolanda, Mawy häzir peýda gazanjakmydy? Mehinli-de onuň elinden sypjak dälmidi? Oň özüne häzir barar ýeri barmydy? Kim oň arkasyny tutjakdy? Şol oýlar Mawyň ýüzüni aşak saldyrdy. Halnazar öz sözi Mawa täsir edendir diýip düşündi-de, has ýakymlyrak, has içginräk söz urdy. Sen hanym. Maňa dört ýyl ak ýürekden hyzmat etdiň. Ýarym ýyl pälelikde bolduň. Men senden gören hözirimi Ballydan göremok. Şoň üçinem men seni özüme ogul edindim. Seň göwnüňi näme bilen awlajagyma-da meň akylym ýetenok. Saňa näme etsem, ýene az boljak ýaly görünýä. Sen ogul demiňi-dynjyňy al. Ýatan çöpi galdyrma. Kimiň gyzyny halasaň saýlap tut. Seni öýereýin. Üstüňe ak öý tutaýyn. Hem sen myradyňa ýet, hem men maksadyma ýeteýin. Ah, ýetimligiň, sallahlygyň ýüzüne köz degsin. Ana gör, üstüň-başyň garagäz. Sadap meň mawyma, meň edermen ogluma derrew bir laý täze geýim geýdir. Ýene bir laýynam çal-çerlik taýynlap goý. Mehinlä buýur, oň geýim-gejiminiň kir ýokduraýmasyn. Ol aryp gelendir, ajy gök çaý, ýokumly iýmit iýse ýanynda, iýmese golaýynda dursun. Ol gele-gelmäne gopgun turzar. Bütin syryny açar, ili masgara eder. Görnetin duşman bolar, döwletine zyýan ýetirer diýip oýlanan Halnazar, bir ýandan Mawyň özünden gorksa, ikinji ýandan ony howply bir belanyň agzyna itelge, Artygyň garşysyna tutalga bolar diýip oýlady. Mawynyň ýan berenini görenden soň bolsa, Şo arzuwyma ýetdim diýip oýlady. Mawy Akbijede galyp, Türküstanda, demir ýoluň gar işinde işledi. Ol ilkibada işe kemally alşyp bilmäni üçin, adatdan daşary hor boldy. Işçi ýoldaşlarynyň uzadan elleri ony uzak gollap bilmedi. Üç ýyl dowam eden jahan urşundan soň, ýagdaý örän agyrdy, iýmit gytdy. Halnazardan kömek sorap, Mawy oňa birnäçe gezek hat ýazdyrsa-da, hiç birinden jogabam almady. Mawy gaýdyp gelenden soň bolsa, Halnazar oňa, Men saňa ýüz manatdan dört gezek pul iberdim. Ikisini adam eli bilen, ikisini poçt bilen. Bu wagtyň adamsyna-da, poçtuna-da elbetde ynam ýok, diýip özüni haýarly urdy. Baý-garyp hakynda, synpy göreş barada işçiler arasynda bolan gürrüňler Mawa täsir edipdi. Kişi ýerine pälä gitmek, horluk ýamanyny görmegem oň üstüne ýemek bolupdy. Ol hökman Halnazar bilen hasaplaşaryn diýip ýüregine düwüpdi. Aňyrdan batly gelşem şoň üçindi. Emma onuň ýekeligi, ylaýta-da, Mehinliň owsuny şo niýetini birbada gowşatdy. Eýsem-de bolsa, oň etjegi içindedi. Pursat aramaly diýip düşünýärdi. Halnazar Artygyň özüni masgaralaýşy barada gözýaş bile gürrüň berdi. Oglum, tamam diňe sendedir. Senden başga meň arka daýanjym ýokdur. Bally bolsa tüýs bir işigaýdan. Ol öz heleýinem oňaranok. Eger senem meň arymy alyp bermeseň, onda ýaşymyň soňunda ar-namys astynda gözümi açyp giderin. Artygyň adyny eşidende, oň gamçysy ýadyna düşende Mawyň endamy dyglady. Şeýle-de bolsa, Hoşuň atasy ölmändir nakylyna görä, atasyna göwünlik berdi. Mehinli Mawyny ýitirip tapdy. Garaja öýüň dulunda oň boýnundan ilip mäkäm ogşady. Mehinliniň ýakymly ysy, sandyraýan gollary Mawyny gowşatdy. Bir ýandan, Ataýry gelniň öz arkasyny tutmagy, ikinji ýandan Halnazaryň Mawyny gözden salma diýip tabşyrany üçin, Mehinli indi Halnazarly topardan onçakly çekinmän, Mawa has hyrydar ýapyşdy. Ony nirede oturdanyny, Oňa nähili ýaranaryny bilmedi. Arassa, süpürilen çäýnegi ýaňadandan gyňajynyň ujy bilen tämizläp, gök çaýy gaýtaryp öňünde goýdy. Çaý teý ýerine alaçaly ýag hem düýäniň agaranyna bakdy. Mawynyň beýle hezzet nirede gören zady? Çendan çolarak wagt miýesser gelende, Mehinli Mawynyň göwsüne göwsüni kaklyşdyryp, oň sarymtyl murtuna gyzgyn demini urdy. Mawy üçin o nähili uly bagtdy! Ol öz ýanyndan Bir gytlygyň bir bollugy, bir kemligiň bir kemaly boljak eken diýip oýlady. Şoň bilen bir wagtda Bu nähili bolýa? Men Halnazaryň oglumy ýa Mehinliň söýgülisimi? Ikisi bir ýerde jebisleşjek zat däl ahyr diýip iňkise etdi. Mawy birnäçe gün şoň ýaly agyr oýundan soň, Mehinlä öz ýüregini açdy. Maýsam, Halnazar baý, meň atam, sen oň aýaly. Maýsa oňa igenç bile garady. Halnazaryň nähili atadygyny saňa alty aýlyk azabam düşündirmedimi? Onyň dogry. Sen eýsem. Näme diýmek isleýärsiň? O meni öýerjek bolup, gelinlik gözläp ýör. Emma meň ýüregim seň üstüňde. Bu nähili bolarka? Mehinli Mawynyň boýnundan gol saldy. Ýaňagyny ýaňagyna goýdy. Gyzgyn ýüregini urdy. Men ölmesem, seni hiç kime bermen. A Halnazar? Halnazar meň üçin Alabaýdan enaýy däl. Il näme diýer? Näme diýse şony diýsin. Men il üçin ýaşamok. Halnazar duýsa, men suwa girip, syrtym görünýämi diýmen. Şaka çenli egnimi gysyp gezenim besdir. Aý dogsa älem görer. Maýsam, beýle ýagdaýda biz bir ýerde ýaşap bilmeris ahyry. Bir ýerde näme, biziň göbegimiz gömülipmi? Ýer gytmy, ötägideris. Haýsy bolmanda, şu ýerdäkiçe gün görmeris öýdýäsiň. Juda bolmanda, gulagymyza dynç bolar-da. Maýsam edil ýüregim bolduň. Men bu ýerik indiden soň Halnazaryň hyzmatyny etmäge gelemok. Ýörite seň üçin geldim. Men oň bilen asyl bellenme etjekdim, emma seň üçin saklanyp durun. Sen meňki, men seňki. Näme bolsak ikimiz bile bolarys. Ýöne Güli, men saňa ýalbarýan. Neneň-niçik bolýança, ikimize bakan ak ýol gujak gerýänçä, ikimiziň aramyzdaky ýagdaý entek gizlin galsyn. Mehinli oňa razylyk bildirse-de, Ataýry gelin bilse, ony gizlin saklap boljak gümany barmy diýip düşündi. Halnazar bir gün Mawyny ýanyna çagyryp maslahat saldy. Oglum, göwnüňe ýaran gyz tapdyňmy? Ýa meň saýlap tutanym saňa ýaraýarmy? Hany aýt, kimiň maşgalasyny alyp bereýin? Mawy Halnazaryň göwnünden turdy. Häzir ýylyň rejesi onçakly gowy däl, ata. Oň üstüne ýurt parahatlygam ýagdaýly. Şoň üçin men-ä biraz tagapyl etsek kem dämikä öýdýän. Berekella, oglum, berekella. Senden tamamam şeýledir. Ýedinji baş. On ýedinji ýylyň gyzgyn tomsunda, güýzüň başlarynda, Artyk öz öýlerinde daýysynyň obasynda ýaşady. Ol Aýnanyň mähri bilen türme azabyny biraz unudyp başlasa-da, ýylyň ýaman guraklygy, halkyň açlygy ony rahat ýatyrmady. Ol çendan öz obalaryna-da bardy. Azatlyk, abadanlyk barada adamlaň ýaňsa alyp sözleýän gürrüňlerini diňledi. Hakykatdan hem, şu azatlyk nirede? Hany oň ýagty şöhlesi? Patyşa ýykylsa-da, fewral rewolýusiýasy döwürlerinde hökümet edaralary öňki çinownikleriň, öňki täzeden goşulan baýlaryň, söwdagärleriň elinde galdy. Diňe olaryň käbiriniň ady üýtgedi. Wolostnoýlar, arçynlar öňki atlarynda, öňki kärlerini dowam etdiler. Olar gadymkylar ýaly uýezd uprawleniýesi bilen bir ýola gadam urdular. Halk köpçüligi patyşa hökümeti bilen Kerensk hökümetiniň arasynda onçakly tapawut barynam bilmediler. Şol parhy arçynlar, wolostnoýlar saýgarmagam islemediler. Olar üçin iki hökümet arasynda tapawudam ýokdy. Erk häzirem şolaň elindedi. Arçynlar, wolostnoýlar algyt-salgydy, para jiräni ýene öňküsi ýaly dowam ederdiler. Emma olara şekelemek üçin halkyň endamynda bu ýyl ne et galdy ne-de ýilik. Bu ýyl daýhandan olaň hiç haýsynyň çolpusyna zat ilmedi. Bu ýyl daýhanyň süýdünden olaň çemçesine gaýmak ýokmady. Gaýta ýyllar boýy talanan aç daýhan kowçum-kowçum üýşüp ölmez-ödi aladasyny etmek ýoluny agtarýardy. Obadan oňalga tapmadyk daýhan, ikiden-ýekeden şähere eňňit edýärdi. Obalarda ikibir-üçbir gollary taýakly ýa jonnuk gylyçly adamlar ogurlyga-da tutundy. Gijeden gijä syňsyraklap, Halnazar ýalylaryň ursuny agtardylar. Özleri üçin birnäçe günlük müşdek gazandylar ýa-da işler şowuna düşmän gaýta şarpyk datdylar. Olaň garşysyna hökümet gullukçylary çykybam bilmedi. Çyksa, çäre-de edip bilmedi. Käbir ýerde hökümet poçtasyna uranlar, garakçylyga ýüz uranlaram tapyldy. Ýatyp iýmäge adat eden adamlar, täzeden girdeji ýoluny agtardylar. Tejende-de, Zakaspi oblastynyň hemme ýerlerinde fewral rewolýusiýasyndan soň kooperatiwler açylyp başlapdy. Daýhana goýberilýän harytlary daýhan ady bilen arzan baha alyp, bazara çykaryp birnäçe esse gymmat satýan, peýda gazanýan süýthorlar-da peýda bolupdy. Çerkez şähere baranda, geň bir ýagdaý gördi. Gully han bilen Täçli dilmaç kooperatiwiň içinde kejeleşdiler. Olaň depderçeleriniň içinde atlary deň gelenleri boldy. Täçli dilmaç Gully handan talap etdi. Sen öz obaňdaky daýhanlarla kanagatlanman, meňkidenem ýazdyrypsyň. Şoň üçin hökman seňkini öçürmeli. Agsak mürze keç eňege tutdy. Seň krepostnoý daýhanyň ýokdur. Men kimi islesem, şony ýazdyraryn. Meňkini däl, seňkini öçürler. Sen özüň kälden bolup, bege geçmersiň. Meň tire-urug dawam ýok, depderimiň sany kemelmese bolýa. Öçüräýt şuňkyny! Şol-aý öçüräýmez. Sen murtuňy alakaň guýrugy ýaly edip çikjerme. Gaty gitseň, beýlekileriňem öçürerin. Bu ýerde seň ataňdan galan miras ýok. Seň eneňe goýlan paýam däl-le. Ynha seniň! Täçli dilmaç bilen Gully han gyzyl ýumruga girdi. Agsak mürzä bu sapar sapançasyny çykarmaga maý bolmady. Olaň hazanaklaşmagyndan polkadaky çüýşeler gaçyp, jyňňyrdy bilen pytrady. Gapydaky milisioner jürlewügini çaldy. Täçli dilmaç Agsak mürzäniň gözüni gögerderi bolanda, Babahan arçyn ýetişip ikisiniň arasyna düşdi. Gully han onuň üstaşyram bir ýumruk saldy. Babahan arçyn olary biraz köşedenden soň, meseläniň aslyna ýetenden soň jomartlyk satdy. Päheý, bulara seret-le. Ýene biz okumyş diýjekdirler. Özleri bolsa meň ýaly garamaýagyň düşýän hasabyna düşenoklar. Size geregi diňe adam ady dälmi? Alyň eliňize galamyňyzy, men siziň her haýsyňyza düýe ýükleseňizem at tapyp bereýin. Obadaky daýhanlaryň atlary ýetmese, gumdaky çarwalaryňam atlaryny ýazyň. Olaň kezesinden syn eden Çerkez başyny ýaýkatdy-da teýene söz urdy. Daýhan jöweninden geçen göli serçeler oňşanok diýilýän şu bolsa gerek. Babahan arçyn oňa dazaryldy. Ýer görünme gözüme. Senmi şo meseleleri saýgarjak? Sen bulaň arasyna gaýta süňk oklamak isleýämiň? Çerkez sesini çykarman, Babahan arçyna gözüni alartdy-da çykyp gitdi. Şo habar günübirin daýhana baryp ýetdi. Olar öz aralarynda kölege gürrüňinde göterişip goýuşdylar. Gyzgyn günüň howry öçüp, güýzüň biraz ýelgini kakýardy. Geçen ýyldan bäri gara bermedik selçeň bulut bu gün asmanyň ýüzüni syryp, şemal ugruna bakan göç edýärdi. Uzakdan öwsüp gelýän şemal, göýdük ýowşanyň, Dikelmän ýaýran garaganyň, Bolgusyz çal çerkeziň, çygsyz, gury ysyny getirýärdi. Adamlar gury ýeri barmaklary bilen çyzyşdyryp, durmuş aladasy bilen gyşaryşyp ýatyrdylar. Hany-how, siz eşitmediňizmi? Daýhana azyk goýberip başlanmyşlar-a. Onam daýhana ýetirmän, darbalaklar öz aralarynda paýlaşaýamyşlar. Şoň ýaly bir habar meň gulagyma degdi-aýt. Eliňde ýukajyk depderçäň bolsa, sygyrdan süýt alan ýaly, kooperatirden gerek zadyňy alyp durmalymyş. Hany arçynlar o depderleri lomaý satanmyş diýýärler-le. Garaz, daýhan bolsaň, ýetim oglanyňky ýaly hemme kişi seň hakyňy iýjek-dä. Hawa, ilki-ilki aýdardylar, Kilinski arçynlary, walaslary ýok etjekmişin. Halkyň ygtyýaryny özüne berjekmişin. Baý-pukarany deňlejekmişin. Hawa, garaz, näçe-de gönendirdi. Hüm, seň göwnüňe gelmesin, Kirinskiniň eýýäm baýlar, söwdagärler satyn alypdyrlar. Aý, men-ä oýlap görýän weli, patyşaň ýykylanyna-da edip duramok. Ine dogry söz. Şolar ýaly gürrüňler goş obasynda-da bolýardy. Goşlaryny börtdürip oýlap oturan Çerkez gürrüňiň soňunda söze goşuldy. Öňküler şolar ýaly kyn güne uçranlarynda Bu öýden öý bolmaz, muny ýykyp çatma edeliň diýerdiler. Bu mydardan mydar bolmaz, muny ýa-ha düzetmeli, ýa-da ýykyp taşlamaly. Bu boluşda ýogsam biziň köpimiz eňkämi giden mal ýaly, ýa öljek, ýa ölüm pillesini tutjak. Ýatyp galandan atyp galan ýagşy. Biziň soňumyza çykmakalar nähili-de bolsa, öňe düşýän adamlar bilen hasaplaşmak gerek. Şo märekede peýda bolan Artyk oň sözüni tassyklady. Çerkez aga dogry aýdýar. Hökümetiň üstüne ýaňadanly çozmak gerek. Geçen ýylky çozuşdan gözi gorkan daýhan açyk pyşgyrmady. Birnäçesi Şona şeýdäýmek gerek diýip ysgynsyz geplese, köpüsi sesini çykarman, başyny aşak salyp ýer dyrmady. Emma Artyk rahatlanyp bilmän, şo günüň ertesi Babahan arçynyňka gitdi. Babahan arçyn Artygyň aňyrdan gelşinde, keşbinde sowuk-sala salamlaşanda, ynjyly gözleriniň soragly garaýşynda bir howp duýdy. O belki Doraly şanyň hununy islejekdir. Belki Halnazaryň toplan gallasyndan derek sorajakdyr. Belki çeken jebriniň jezasyny ýanyşdyrjakdyr. Şol ajy oýlar Arçynyň howuny basdy. Şoň üçin ol bu sapar guýrugyny ýamzyna gysyp, Artyk bilen örän mylaýym dalaşdy. Onuň öňünde derrew gantly çaý, huruşly nahar goýdy. Ýalynjaňlyk etdi. Artyk gözüň aýdyň, inim. Işden giç ýagşy. Göremde gutlaýaýyn. Seň geleliň bäri birnäçe wagt geçse-de, wagty bilen görme-görşe miýesser bolmady. Hany, günde-günaşa diýen ýaly baryp salamlaşyp gaýdaýyn, hal-ahwal soraşaýyn diýýän. Emeldarlyk gurasyn, hysyrdysy köp, aýrylyşyp bolanok. Seni alyp gidenlerini göremde men gorkupdym. Dogrusyny dogry aýtmak gerek. Senden asyl tamam edipdim. Emma Allanyň özi garaşyk etdi, sag-aman geldiň. Ýogsamam öýleneniňem eşitdim. Iki gözüň dört bolupdyr. Bolsa-da hanym, sen tüýs gurt ekeniň. Halnazar baýy garbandyryp goýduň. Artyk Babahan arçanyň aýdan sözleriniň keçi dilinden bärden çykýanyny, Artygy möngöz oglan hasap edip oýnajak bolýanyny, häzirki wagtda Artygy peýdalanmak mümkin diýip, öz ýanyna çekjek bolýanyny oň oýnaklaýan gara gözlerinden aňlady. Artykdaky bolan çuňňur düşünjäni, ony ýönekeý gury söz bilen aldap bolmajaklygyny köpi gören Babahanam aňlady. Şonuň üçin oňa ikinji tarapdan ýanaşyp, Artygyň gowşak salyna kakdy. Oňa meň oklady. Artyk, sen, hanym, horlanyp gelensiň, elbetde, kyýamat azabyndan bolsun. Sen gelin edinip, hasam gurpdan düşensiň. Saňa häzir kömek gerekdir. Näme kemiň, näme ýetmeziň bolsa, çekinmän aýt. Bir adamyny, iki adamyny, onda-da seň ýaly edermen ogul eklemäge, oň göwnüni götermäge Babahan arçynda şindem gurp ýok däldir. Saňa toý gatanjy diýip öz ýanymdan iki sany goýun bilen bir düýe bugdaý niýetläp goýupdym. Oň daşyndanam näme isleseň, agzyň boş, tapylar. Iki goýun, bir düýe bugdaý. Oň daşyndanam näme isleseň agzyň boş. Hah, bu nähili beýle elpe-şelpelik? Ýylyň şu günlerinde oň ýaly baýlyk kimiň ýatanda düýşüne girýär? Rejeliräk tutup harç etseň, huruşly nan iki-üç aýa ýetjek. Haly sepe çalyşsaň, bir öýüň içini gül pürküren ýaly abatlajak. Ýyl alty aýlap, gara deriňi saçyp işläňde ondan artyk gazanyp boljakmy? Kim oň ýaly zatdan ýüz dönderer? Artygyň arçynyňka geleni bähbit bolupdyr. Ol indi enesini begendirer. Aýnaň ýanynda belki öwüner, belki gandym ýaly açlygyňam kem-käs agzyna çyrşar. Artygyň tüýs bagty gelipdir. Emma Artyk Babahan arçyn ýaly düşünmedi. Ol öz ýanyndan, Ýol ýakynda kireý kändir, süýji-süýji iýmäniň ajy-ajy gäkiligi bolar. Töweregimdäki adamlar syryljaşyp otyrka, men bir özüm bal günüme batamda näme? Sürüden tazygyp çykany möjek dalar. Ýok, ala tazyň awy-da gerek däl, porsuzy-da. Töweregim aç bolsa, menem aç. Ilim dok bolsa, menem dok. Näme bolsam, uly il bilen bile bolaryn diýen karara geldi. Şoň üçin ol agzyna salan nanyny kynlyk bilen ýuwutdy. Arçyn han, ýatlanyňa sag bol. Men öz günümi ýykma-ýykylma özüm kowalaýan. Iş köpçülik daýhanda bar. Sen eliňden gelse, şolara birneme garaşyk et. Arçynyň atan oky awa degmän, daga degdi. Onuň gaýtgyny bolsa gelip gursagyny sarsdyrdy. Arçynyň gany birden tolkunlanyp urdy-da, Agyryňa çydasaň müň ýaşa diýesi geldi. Artygyň aýagy gandally barýan wagty bolsa, o belki öterägem aýdardy. Hapa sözdenem çekinmezdi. Emma häzirki wagt başga. Poşşy talap edeniňde, öňi bilen alyp bolanok. Alaýaňda-da olaň bitirýän goşy ýok. Oň üstüne degnasyna degen aç daýhanam yrsarap çöwjäp dur. Artygam ynjytsa. Oň iki goýny bilen bir düýe bugdaý däl-de, belki bütin emlägini dargadyp taşlajaklar. Ondan soň arzyňy kime aýdarsyň? Kim seň dadyňa ýeter? Ganaty gyrlan garaguş ýaly çüňküni sallan Antonowmy? Ýa şäheriň içinde-de diýeni diýen ýerinde galýan güýçsüz-kuwwatsyz komitetmi? Hojamyrat wolostnoý özüni oňardy-da, Indi Babahan arçyn galdymy? Agsak Mürzäniň üsti bilen Ahrana otdeleniýesine mälim edip, Artygyň gümüni çekdirer ýaly. Hany basan ýerinden uçgun syçraýan polisiýa? Wagtlaýyn hökümetiň mesligi patyşaňky bilen deňdeşräk bolsa-da, onda patyşaňky ýaly gurp ýok. Babahan arçyn şoň ýaly oýlardan soň, Artyk üçin beslän gaharyny ýasama gaýga öwürdi. Aý, Hanygül, näsini aýdýarsyň? Il bendäň halyny göz öňüne getireňde, çeýlän çöregiň bogazyňda galýar. Agzyňdakyny çykaryp olara beresiň gelýär, emma. Men özümde baryny berenim bilen derýa talhan çalan ýaly kime ýok boljak? Oň üçin elbetde çynlakaý çäre görmek zerur. Halkyň gaýgysy meň gaýgym. Artyk Babahan arçynyň sözüni kesdi. Arçyn han, hany aç daýhan üçin galla goýberilipdir diýýärler-le. Wah, inim, oň ýaly bolsa öňi bilen özüm buşlamajakmy? Hany, kooperatilden bir zat paýlaşýamyşlar ahyry. Ol hanym şäher jemagaty üçindir. Onda-da ýöne diňe dadyrdym-gudurdymdyr. Her dilmajyň ýüzläp depderi barmyş diýýärler-le. Tejeniň suwy gelýämiş diýen ýaly o ýöne bir şow-şowdur. Babahan arçyn öz jemagatynyň adyny darbalaklylara lomaý satypdyr diýýärler-le, o nähili? Näme, näme? Şäherde adam söwdasy başlanypdyr diýýärler. Babahan arçynyň keşbi üýtgedi. Onuň boýnundaky gök damarlar tisgindi, burny müňküldedi, maňlaýyndaky ýygyrtlar rahat durmady. Kömür ýaly gözi ojaga direldi, barmaklaryny şakyrdatdy, halyň üstüne jytyladyp tüýkürini duýman galdy. Ol ardynyp bogazyna näçe arçadym hasap etse-de, sorag berende sesi boguk çykdy. Artyk, sen şuny çynyň bilen soraýamyň ýa oýun edýämiň? Arçyn han, adam söwdasyndanam oýun bormy? Kimmi şol adam söwdasyny edýän? Täşli dilmaç bilen Agsak mürze urşanda, her haýsynyň eline galam berip ýaz diýen kimdi? Babahan arçyn haşlap dem aldy. Artyk, sen ýok zatlar bahana etme-de, içiňde näme kitüwiň bolsa dök-de dyn. Eger alty aý ýatanyňy menden görýän bolsaň, onda ony aýt. Men seniň oýunjagyň däl, men henizem Babahan arçyn. Artyk özüni sowuk-sala saklamaga çalyşdy. Arçyn han, näme beýle daşyňa çöp aýlaýarsyň? Müýnsüz adam ýönekeý kepleşip biler ahyry. Ýok, meň kepim gutardy. Şeýle diýsene. Hawa, şeýle. Men-ä onda şo satylan adamlaň hasabyny senden soramak isleýän. Ýok. Sen meň üstümiň barlawçysy däl. Men indi seň baýaryňdyryn, Arçyn han, diýende, Artygyň sesi sandyrap çykdy. Arman, öz öýümde bolýarsyň. Bolmasa, men saňa nähili jogap bermelidigini bilerdim. Onda meýdana çykaýaly. Alynyň aly meýdany ýaly zat barmy? Olaň ikisi iki ýerden sandyrap galanda, aljyraňňylyga düşen Nabat gykylyk etdi. Waý, işim gaýtdy. Aýu, saňa diýýän, akyllyrak bolsana. Artyk jan, sen oň bilen deň bolma, hanym. Aýu, iller-günler ýetseňiz-le. Olar gyrlyşarlar. Aýu! Olaň ikisi gapydan çykanlarynda Sary peýda boldy. Sarynyň salamyny Babahan arçyn ysgynsyz ses bilen aldy. Nabadyň gykylygyny eşiden, olaň ikisiniňem haşlaşyp dem alýanyny, ikisiniňem gözlerine gan inenini gören Sary rejäň geň däldigini aňlady. Ol wäşilige salyp, olaň gazabyny ýatyrmaga çalyşdy. Ýer-ow, siziň bolşuňyz nähili? Artyk heniz aýaz ýok ýaly-a. Näme beýle sandyraýarsyň? Sary aga, seň belki, gyzgynyň zordur, syzýan dälsiň. Arçyn han, myhmany üşetmeseň bolmaýarmy? Ýok, Sary. Ony gyzdyrma tutupdyr. Men oňa derman etjekdim weli, sen ara düşäýdiň. Oň dermany, seň dişiňi damagyňa ibermek diýip Artyk Saryň ýeňsesinden oňa ýumruk salmaga meýil edende, şo ýagdaýy syzan Nabat ýene gykylyk etdi. Aýu, Sary aga, kakasy bu gün öz akylynda däl. Artyga peseň bolaweriň, oň bilen deň bolmasyn. Sary meseläň näme hakynda gidýänini aňlandan soň, özüniňem şo barada gelenini mälim etdi. Olam sözüniň soňunda gyzdy. Arçyn han, hasapsyz uçan guş gonalgasyny ýalňaýandyr. Ýeke Artyk däl, diňe menem däl, bütin halk senden hasap soraýar. Arçynyň dili tutuldy. Ol aşaky eňegini gysymlap, ýüzüni aşak saldy. Sekizinji baş. Artyk uzak wagtdan bäri gelmäni üçin, Iwan Timofeýewiç ondan öýkeliligini mälim etdi. Artyk oňa kinaýaly garady. Iwan, gorkan öňürde etme. Öýkelemeli sen däl-de, men. Biz ikimiz dost ahyry. Men seňkä ýüz geldim, a sen meňkä birem baraňok. Men öýlendim. Sen toý gutlamaga-da barmadyň. Meň öýkämi ýazmak üçin, sen meňkä baryp bäş-on gün myhman bolmasaň, belki, menem indi seňkä gelmen. Iwan Timofeýewiç hoşallyk bile güldi-de, Artygyň egnine kakdy. Artyk, sen öýkeleme. Menem öýkelemäýin. Myhman barmak, toý gutlamak bolçulyk ýyllarda ýagşy. Seňem halyň maňa mälim ahyry. Ýok, Iwan, beýle däl. Döwi süreniňki dört-dörtden diýýä, maňa daýym garaşyk edýä. Aýnaň kakasy Meredem bizi gözden salanok. Şu gün ara çöregimiz bar. Kem-käs hurşam tapylýar. Artyk, seň günüň ýagşy bolsa, meňkem ýagşy boldugy. Seň çakylygyňa men keýpihon giderdim, emma men öz erkli adam däl ahyry. A belki, birki hepde rugsat alarsyň? Ýok, bu günler rugsat wagty däl. Amatly pursaty elden bermeli wagtam däl. Ýakyn günlerde ýene bir agdarylyşyk bolmagy mümkin. Bu günler meň üçin her günüň aýratyn ähmiýeti bar. Iwan, sen özüň agdadyň, oňat etdiň. Şo pursatdan peýdalanmak maňa-da gerek. Patyşa agdarylsa-da, biz munuň haram emeldarlaryndan dynmadyk. Olaň indi öňki gurnalarynyň ýogunam aňlaýan. Men şolaň üstüne hürreýt goşak döküldemmikäm diýýän. Sen ony nähili görýäň? Iwan Timofeýewiç artyga garanda, gözleriniň agynyň köpelmegi, onda emele gelen närazylyk alamatyny mälim etdi. Men saňa ýene bir gezek gaýtalaýan, şo maslahatyňy sen maňa öten ýyl salmalydyň. Emma ony etmediň. Maňa sala salan bolsaň, siz onda Eziz hanyň çoçgaryna çolaşyp, häkim synpa özüňizi aldatmazdyňyz. Onda günäsiz daýhanyň birnäçesi gyrylmazdy. Biz Wasiliý Dmitriçiň ogul ýitirmezdik. Çernyşow görejini bir nokatdan üýtgetmän oýa çümdi. Oň Kartaşowyň adyny tutmagy Artygam gozgalaňa saldy. Ol gabagyny aşak düşürip bir salym böwrüni diňländen soň birdenkä başyny galdyrdy. Iwan Timofeýewiç, şol ölüme men günäkär. Çernyşow elini galdyryp oň sözüni kesdi. Wasiliý Dmitriçiň oglunyň Artygyň adamlarynyň elinden öleni oň ozal gulagyna ilipdi. Elbetde, haýp. Emma ne çäre. Umuman gozgalaň, rewolýusiýa gansyz, gurbansyz başa baranok. Hiçden giç ýagşy. Häzirki sala salanyňa-da sag bol. Eger şu maslahaty sen maňa iki aý mundan ozal salan bolsaň, men onda belki bolmaz diýip jogap bererdim. Emma häzir ýagdaý üýtgedi, syýasat degişdi. Russiýa bu gün-erte ikinji rewolýusiýa, sosialistik rewolýusiýa garaşýar. Artyk Çernyşowyň soňky sözlerine oňly düşünmese-de, ülkede umumy bir üýtgeşiklige garaşylýanyny aňlady. Iwan Timofeýewiç sözüni dowam etdi. Wagtlaýyn hökümet daýhana ýer-suw ýerine açlyk häzirledi. Işçä zawod-fabrik ýerine şarpyk berdi. Urşy ýatyrmak, soldaty gaýtarmak ýerine patyşaň bütin syýasatyny dowam etdi. Halkyň öz ygtyýaryny özüne tabşyrmak ýerine, oň daşyny öňküden beter gabap taşlady. Çernyşow Bakuwda, Daşkentde bolan çaknyşyklardan, ylaýta-da Petrograd ýagdaýyndan gürrüň berenden soň Artyga ýüzlendi. Häzir işçiniň, daýhanyň wagtlaýyn hökümete bolan garaýşy bütinleý üýtgedi. Biziň bolşewikler partiýamyz häkimiýeti baýlaň elinden alyp, öz zähmeti bilen gün görýänleň eline halkyň ygtyýaryny tabşyrmakçy bolýar. Şoň üçinem seniň häzirki maslahatyňy makullaýan. Sen başardygyňça, daýhan köpçüligini wagtlaýyn hökümete garşy häzirle. Ýöne weli unutma, bizden bidin iş etmeli däl. Bu sapar hökman işçi bilen daýhan bilelikde hereket etmeli. Aslynda biziň taýynlygymyza, biziň hereketimize ullakan maýam bolar öýdemok. Şu gün ýa erte üýtgeşiklik bolmagy mümkin. Düýpden güýçli bir hereket bolmasa, diňe biziň gozgalaňymyzdan, elbetde ullakan netije-de çykmaz. Her halda häzir bolmaly. Olar häzirki ýagdaýyň ähmiýetliligini ölçerişdirip goýşanlaryndan soň, Artyk Iwan Timofeýewiç bilen kooperatiw barasynda sözleşdi. Daýhan üçin goýberilýän kem-käs azygyň daýhana ýetmän, arçynlar, dilmaçlar, söwdagärler arasynda paýlaşylýanyny Çernyşow oňa syzdyrsa-da, häziriň özünde olar bilen bellisini etmek gerek diýip Artyk oňa teklip etse-de, Iwan o meselede açyk pyşgyrmady. Ol azyk meselesiniň örän ähmiýetliligine düşünse-de, Bäş-üç sany çinownigiň seňrigine kakmak bilen ajy doýrup bolmajagyny aňlady. Ownuk meselä gyzykmak bilen düýpli meselä päsgel bereris diýip oýlady. Şo wagtda bolsa gapydan Durdy gelip girdi. Durdy Artygy görende şatlandy. Artyk Durdyny görende begendi. Artyk öz ýanyndan Belkem Durdy meň ýarama melhem eder diýip oýlandy. Durdy bolsa Belki Artyk meň derdimi paýlaşar diýip düşündi. Obadan elheder alyp gaýdan Babahan arçynyň, öz agalary Hojamyrat wolostnoý hem Gully hanyň ýanynda aglamjyrap gürrüň edenini, olardan kömek soranyny, Artyk barasynda aýratyn çäre görýänlerini aljyraňňylyk bile mälim etdi. Onuň halynyň ýene-de howp astyndadygyny dözmezlik bile duýdurdy. Ozaldan-da ýetik Artygyň gyzgyn gany towsaklap akdy. Beýnisini urdy. Gözleri ot bolup ýandy. Şo gozgalaň arasynda onuň akylyna bir zat gelip geçdi. Artyk barasynda çäre görýäler. Hum, görsünler bakaly. Artyk bu sapar soňuna galaýarmyka? Öň degen ýumrugyň täsiri artyk. Men bu sapar öňürdäýmezmikäm? diýen karara geldi-de, Durdy, sen maňa kooperatiw edarasyny görkezermiň diýip sorady. Artygyň niýetini aňlan Durdy aýdan sözüne puşman etjek ýaly etdi-de, Aslynda şeýdäýmegem gerek diýip oýlady. Kooperatiw edarasy-a daş däl, ýöne ondan netije çykarmyka? Durdy töwekgeliň endişe bile işi bolmaz. Netijäni agtaryp tapmasaň üstüňe gelmez. Ýok gideli diýip ýerinden galdy. Artygyň bir özüniň hereketiniň umumy iş üçin howply däldigini, şonuň bile bile onuň öňüne çöp germäp bolmajagyny aňlan Çernyşow oňa nesihat berdi. Artyk, menden saňa nesihat. Artykmaç gany gyzgynlyk etme. Kim bilýär, belki, ýene bir bagtsyzlyga uçrarsyň. Geljekde seň gerek ýeriň örän kän bolar. Sen biraz ýagdaý bile iş gör. Beýle diýdigim, men seň ýüregiňe düwen niýetiňi saklamak isledigim däl, gaýta şo niýetiňi ýerine ýetirmek üçin äwmän gyssanman, asudalyk bilen ykjam çäre görmek gerek diýdigim. Sen biraz mylaýymrak bol. Iwan, men seň aýdanyňa düşünýän. Men seni öz atam hasap edýän. Seň nesihatyň meniň üçin kanun. Emma bir zady ýatlamak gerek. Tamdyry gyzanda ýapmasaň, gyzyl ýüzli çörek iýmersiň. Durdy, ýör hany. Olar çykyp gidenlerinden soň Iwan Timofeýewiç Artyk barasyndaky pikirini öz aýaly Anna Petrowna gürrüň berdi. Gör o nähili ýigit. Oň gözüniň oduny aldyk hasap edýäler. Emma oň çepbesine, o bütin ýanyp duran oda öwrülipdir. Oň beýnisine bir zat girdimi, ony hiç bir güýjüň yzyna gaýtaryp biljek many ýok. Hakykat, ýigit şeýle bolmalydyr. Ýöne weli ol häzir ýeke. Biziň sowetimiziňem ady bardy özi ýok. Meň ýeke sesem onda ýer alanok. Biz işçi bilen daýhan arasynda entek oňly sazlap bilemzok, emma ýakyn geljegiň umydy bizi kanagatlandyrýar. Artyk Durdy bile tirkeşip, kooperatiw prawleniýesine bardy. Prawleniýe başlygy olara üns bermedi. Durdy düşündirmek isledi. Biz goş oba daýhanlary tarapyndan wekil. Şäherdäki çinownikler biziň daýhanlarymyzyň atlary bilen siziň kooperatiwiňizi talaýarmyşlar. Biz şony barlamak üçin geldik. Başlyk temegini ýokary tutup, olara üzül-kesil jogap berdi. Men daýhanam bilemok, çinownigem. Kimiň elinde depderçesi bolsa, harydy men şoňa berýän. Menden size spisek ýok. Artyk oň jogabyndan, togalanýan ýüküň gapdalyndaky tomzak ýaly onuňam ýata şärikligini aňdy. Şeýle-de bolsa Iwanyň nesihatyna görä ýuwaşlyk bile haýyş etdi, Hojaýyn, biz seň spisegiňi iýjek däl. Ýöne şondaky adamlaň atlaryna seredip görjek, belki, oň içinde meňem adym bardyr. Men aýtdym, gutardy. Hojaýyn beýle däl ahyry. Hojaýynyň sesi has hemleli çykdy. Men ýene bir gezek gaýtalaýan, görkezjek däl! Artygyňam sesi birdenkä batly çykdy. Görkezersiň! Başlyk sandyrap galdy. Oň gözlerindäki pensesi stoluň üstüne gaçdy. Güýçli barmaklary nerwli hereket etdi. Bu ýer seň ekin meýdanyň däl, gygyrma! Häziriň özünde meň edaramy boşatmagyňy talap edýän! Çyk derrew! Artyk oň alkymyndan alany duýman galdy. Sen eger oňlulyk bile görkezmeseň, edaraň başyňa ýumuryn. Sen ogurlyk eden utanmaz, üstüne gelen utanar etmek isleýärmiň? Şu duran ýeriňden butnama-da çykar spisegi! Artygyň gözleri başlygyň içinden geçdi. Oň düwülgi ýumrugyndan gorkusyna jany çykdy. Töwerekde milisiýa-da ýoguny aňlany üçin özüni lampa stola goýberdi. Çalaja ýylgyrdy. Men oýun etdim ahyry, oýun etdim. Siziň kimdigiňizi bilmek üçin synap gördüm. Bar geregiňiz spisek dämi? Pažalysta, pažalysta, ynha spisek. E size kimiň ady gerek bolsa, saýlap-seçip tutuň. Düşünmedik ýeriňizde menem kömek bererin. E kem-käs harydam gerek bolsa, pažalysta. Gowy gök çaýymyzam bar, pažalysta. Diňe Goş obasyndan birnäçe ýüz adamyň ady çykdy. Onuň 95-i Agsak Mürzä degişli. Şonuň içinde Artygyň adamy bar. Artyk başlyga sowal berdi. Hany, bu adamlaň depderleri nirede? Hä, ynha, meselem, Gully handa, Hojamyrat balasnoýda. Olary bize alyp berermiň? Ýok, maňa başartmaz. Siz olary derňew komissiýasynyň üsti bilen alyp bilersiňiz. Artygyň derňew komissiýasyna barmaga, artykmaç wagt sarp etmäge takady ýetmedi. Ol ýerinden galdy-da, Durda ýüzlendi. Hany ýör, Gully hanyňka gideli. Durdy biraz ikirjiňländen soň boýnuna aldy. Artyk, olar meni ozaldanam ýekirip ýörler. Onuň üstüne senem alyp barsam, maňa ondan soň gün ýokdur. Ony ýene bir güne galdyraýsak näderkä? Ýok. Ony bir sagada galdyrmarys. Men seniň ýagdaýyňa düşünýän. Sen maňa onuň tamyny görkez-de ötäýt. Men ondan soň öz ýolumy özüm taparyn. Artyk baranda, Agsak Mürze Babahan arçyn bilen bile Artygyň üstünden arza ýazyp otyrdy. Artygy görende Babahan arçynyň ala gözleri hanasyndan çykaýyna geldi. Ýazyp oturan arzasyndanmy ýa Artygyň üýtgän keşbindenmi, Gully hana-da bir hili gowşaklyk ýetişdi. Emma ol ondan Babahan arçyn ýaly heder etmedi. Hä-hä, ýagşy ýigit, gel. Ýeri, nämejik habaryň bar? Artyk üçin häzir geregem şoň ýaly tiz bahymlykdy. Ol olaň hiç haýsyndan çekinmän, utanman, ýaýdanman habaryny berdi. Hawa, habar soralanda beren ýagşy. Biziň obamyzdan birnäçe adamyň adyny ýazdyryp, kooperatilden depderçe alypsyňyz. Indi biraz doýşan bolsaňyz, şolary beräýseňiz diýip geldim. O nähili depderçe? Gully han, mönsüreşmesek näderkä? Gully han ony tanamazlyga saldy. Arçyn han, bi kimdir? Muň söz urşy nähili aýylganç? Babahan arçyn basyk ses bile jogap berdi. Gully han, sen ony tanaýansyň-la, bi ýigit biziň obamyzdan. Muňa Artyk babaly diýerler. Aha! Öňki gören jebirini az hasap edip, oba içine ýaňadandan pozgaklyk salýan ýigit diýsene. Örän ýagşy. Seň geleniň gowy boldy. Bolmanda-da seni gözläp tapjakdyk. Gully han, men özüm islenen ýerimde häzir bolawanrakdyryn. Hany onda kepi gutaraly. Ýene näme habaryň bar? Artyk hödür eden sözi edil agsak mürzäniň alkymyna geçip oturdy. Kinaýaly ýylgyrdy. Gully han, ýenesini ýene görüşibiris. Hany öňki meseläni bir çözeli. Gully han eňegini gyşardyp dodaklaryny süpürdi-de, gözlerini alartdy. Artyga çiňerildi. Menden hasap sorarça, sen kim bolupsyň? Gully han, men hasap soramok. Hakymy talap edýän. Hum! Hakymy talap edýän. Siziň mende 95 depderçäňiz bar. Eger şolary isläp gelen bolsaň, bu gün meň wagtym ýok. Ertir daňdanrak gelersiň. Iwanyň öýündäki peýda bolan sypat Artykda gaýtalandy. Gully han, öteräk gidýän bolaýma? Aýyp görme jigi, meň gylygym şeýleräk. Eýsem onda berjek däl-le. Haçan gelmelidigini men saňa aýtdym ahyry. Artyk ýerinden nähili galanyny, ýumrugyny nähili salanyny bilmedi. Tamda ýaňlanan gürpülliň yzy bilen Gully han agsak aýagynyň üstüne bakan tüwdürilip gitdi. Ol heniz galmaga ýetişmäkä, Artyk ädikli aýagy bilen oň ýagyrnysyna-da birnäçe gezek içgili ýaly depdi. Agsak mürze ýatan ýerinden sapançasyny çykaryp, heniz çekerini çekmäge ýetişmäkä, Artyk oň elinden gaňryp aldy-da çüýsüne saldy. Ondan soň onuň ýakasyndan tutup galdyrdy-da, krowadyň üstüne hytyladyp urdy. Iki ýana owurdyna, seňrigine ýumruk bilen sugşurdy. Gully hanyň agzyndan-burnundan gan akdy. Babahan arçyn Gully hana ilki ýumruk degende, Dat öldürdi! Milisiýa! diýip gykylyklap gitdi. Youtube Mirasym kanaly. Dokuzynjy baş. On ýedinji ýylyň güýz aýlary gelip ýetipdi. Rewolýusiýanyň örç alyp galan ýangyn ýaly täze joşguny Russiýanyň hemme ýerinde gün saýyn däl-de sagat saýyn möwç urup başlapdy. General Kornilowyň Petrogradyň üstüne frontdan goşun çekip, rewolýusiýa ýangynyny gan bilen söndürmek, Soweti derbi-dagyn etmek, harby häkimiýetli hökümet gurmak synagy doly heläkçilik bilen gutarypdy. Bolşewikler partiýasynyň Merkezi Komitetiniň çakylygyna görä, işçileriň Gyzyl gwardiýaçy otrýadlary rewolýusion ruhly harby bölümler hem Kronştadtdan gelen müňlerçe matroslar bilen bilelikde paýtagty goramak çäresine girişipdiler. Netijede kontrrewolýusiýa agyr zarba urupdylar. Kornilowçylaryň derbi-dagyn edilmegi halkyň gözüni açypdy. Kerenskiý hökümetiniň hyýanatkär roluny-da, eserleriň, menşewikleriň buržuaziýanyň ýesirligine çolaşanynam äşgär görkezipdi. Şonuň bile bir wagtda, Leniniň ýolbaşçylyk edýän partiýasynyň, ýagny bolşewikler partiýasynyň aýgyt ediji rewolýusion güýje eýe bolany anyk mälim boldy. Menşewikler bilen eserleriň köpçülige bolan täsiri görnetin ýitip başlady. Köplenç ýerde işçiler hem soldatlar öz deputatlaryny ýaňadandan saýlap, öz seslerini bolşewikler partiýasynyň wekillerine beripdiler. Petrograd Soweti 31 awgustda bolşewikleriň syýasatyny köpçülik bilen makullapdy. Bäşinji sentýabrda. Moskwa Soweti-de bolşewikler tarapyna geçipdi. Sowetlerdäki ýolbaşçylyk roly hemme ýerde bolşewikleň goluna geçýärdi. Bolşewikler partiýasynyň köpçülik daýhana bolan täsirem günsaýyn artýardy. Kornilowçylar derbi-dagyn edilenden soň, millionlarça garyp daýhanlar, generallar hem pomeşikler kontrrewolýusiýany diňe bolşewikler bilen sowetleriň basjagyny, garyp daýhanlary urşuň heläkçiliginden gutarjagyny, ýer-suwy daýhana paýlap berjegini düşünip başlapdylar. Daýhanlar hemme ýerlerde pomeşikleň ýerlerini ellerinden alyp, öz erklerine ekmäge durupdylar. Wagtlaýyn hökümetiň jeza otrýady onuň garşysyna alyp bilmändi. Millionlarça daýhan köpçüligi rewolýusion baş göteripdi. Kerenskiniň buržuaz hökümeti hüjüm alyp galan täze halk rewolýusiýasynyň garşysynda öz güýjüniň ejizligini günsaýyn aňýardy. Rewolýusion wakalaryň joşgunly hereketi häkimiýetiň täze synp eline geçmeginiň tiz çözülmek meselesini orta goýupdy. Bolşewikler partiýasynyň hemme häkimiýet sowetler üçin diýen şygary işçiler köpçüliginde-de, soldatlaryň içinde-de, garyp daýhanlar arasynda-da täze güýç bile ýaňlanýardy. Merkezi Russiýada ýüze çykan wakalar giň ülkäniň hemme ýerinde peýda bolşy ýaly, Zakaspi oblastyny-da herekete getiripdi. Işçiler ilkibada aýlyklarynyň artdyrylmagyny, iş sagadynyň kemeldilmegini, kärhanalarda işçi kontrollygynyň ýola goýulmagyny talap edip başlapdylar. Olar wagtlaýyn hökümetiň syýasatyna garşylyk görkezip, ýygy-ýygydan iş taşlaýardylar, demonstrasiýa geçirýärdiler. Obalaryň aç daýhanlary bolsa, edere iş, gidere ugur tapman tolkunýardylar. Käbir baýyň urusyny ýarýardylar. Käbir stansiýada nirädir ugradylmakçy bolunýan gallanyň üstünde jenjel turuzýardylar. Käbir ýollarda galla ýükli hökümet kerwenini urýardylar. Gara iş üçin içki Russiýa iberilen, şo ýerlerde rus işçileriniň täsiri bilen agy-garany saýgaryp başlan, ýol boýy ýüregine ençe zatlar düwen 15 müň päle-de gelip başlady. Işçileriň, şol hatarda daýhanlaryň hem rewolýusion güýjüne ýolbaşçylyk etmek, ony dogry ýola gönükdirmek zerurdy. Oblast sowetiniň hem, uýezd sowetleriniň hem içleri mör-möjekden doludy. Olarda ýolbaşçylyk roluna eserler, menşewikler hem buržuaz milletçiler eýelik edýärdi. Merkezden ylham alan Zakaspi bolşewikleri şol ähmiýetli işe ýolbaşçylyk etmek niýeti bilen öz toparçaklaryny gurap başlapdylar. Aşgabatda maý aýynda guralan on adamdan ybarat toparyň guramaçysy hem ýolbaşçysy soldat Ýakow Ýefimowiç Žitnikowdy. Güýz aýlarynda bolsa, bolşewikler guramasy Çärjewde, Gyzylarbatda, Krasnowodskda, Maryda, Baýramalyda hem başga birnäçe ýerlerde peýda bolupdy. Zakaspide şol bolşewikler guramasy entek örän ejizdi. Emma bolşewistik şygarlar örän beýikdi. Köpçüligiň günsaýyn ösýän rewolýusion aktiwligini basmak wagtlaýyn hökümetiň komissarlaryna eýgertmeýärdi. Sentýabryň birinji ýarymynda Daşkendiň rewolýusion işçi soldatlary ägirt miting guradylar. Netijede häkimiýetiň wagtlaýyn organy höküminde rewolýusion komitet guradylar. Rewkom häkimiýeti birnäçe günläp öz elinde saklady. Kerenskiý hökümeti Daşkentdäki gozgalaň basmak üçin general Karawençenkonyň baş edip jeza otrýadyny iberdi. Graf Darreri bolsa oňa pomoçnik belledi. Şol habar günübirin Aşgabada ýetip, bolşewik toparynyň ýolbaşçylary Žitnikow, Maliboşko, Batmanow işçileriň arasynda öwüt-ündew işini gurap, halk köpçüligini wagtlaýyn hökümetiň ýerlerdäki komissarlaryny agdarmaga, häkimiýeti işçi hem soldat sowetleriniň ygtyýaryna bermäge çagyrdy. Aşgabatdan Gyzlarbada, Guşga hem başga birnäçe ýerlere öz ündewçilerini iberdiler. Işçi soldatlaryň azlygyna garaman, şähere ygyp düşen aç daýhanlaryň gollamagy bilen Tejen bolşewikleri-de wagtlaýyn hökümete hem onuň ýerlerdäki komissarlaryna garşy miting gurady. Şo mitingde obada ýüregi karar tapman, bir söý bilen şähere gelen Mawum bardy. Ol obada Halnazaryň garşysyna hiç bir çäre görüp bilmedik, hiç bir söz aýdyp bilmedik bolsa, mitingiň dabarasy bilen ruhlanyp, köpçüligiň göçgünli owazyna öz sözüni goşdy, Ýok bolsun wagtlaýyn hökümet! Ýok bolsun komissar Antonow! Ýaşasyn işçi-daýhan hökümeti! Emma Mawy şo gysgajyk sözünden soň haşlap dem aldy. Endamlary tikenekledi. Onuň uly märekede birinji gezek agzyny ýarany bolany üçin, Birhili utandy. Şoň bilen bir wagtda Halnazar oň gözüniň öňüne gelip daýandy. Ol gözlerini alardyp seredýän ýaly göründi. Mawy bir zatdan heder edýän ýaly ýygryldy. Birdenkä-de oslagsyz bir güýç oňa gurp berip, batly ses bile gygyrdy. Ýok bolsun Halnazar baý! Oň şo sesi bir sihil gaýtalanýan söweşjeň rewolýusion şygarlaryň arasynda ýitip gitdi. Taryh sahypasyna ýitmez möhür salýan şeýle rewolýusion hereket Tejende ýygy-ýygydan dowam edýärdi. Emma wagtlaýyn hökümetiň ýerlerdäki komissarlary, sowetleriň içindäki menşewikler, eserler, buržuaz milletçi toparlary hiç bir hyýanatdan, hiç bir wejeralyk-dan gaýtman, üzül-kesil çäre görmäge çalyşýardylar. Jansyzlar toparyny goýun derisine salýardylar. Bolşewikleriň, rewolýusion işçileriň basan gadamlaryny derňeýärdiler. Ýygynçaklaryny dargatmaga ymtylýardylar. Ýeri gelende aýak üstüne galmak üçin, öz meslekdeşlerini, özlerine tabyn adamlary ýaralandyrýardylar. Beýik Oktýabr rewolýusiýasynyň gümmürdisi bütin ýer ýüzüni sarsdyrdy. Petrograd Sowetinde dabara bilen garşy alnan Wladimir Ilýiç Leniniň 25-nji oktýabrda aýdan genial sözi bütin ülkä ýyldyrym ýitiliginde at çapdy. Onuň zerurlygy barada bolşewikleriň birsyhly aýdyp gelýän işçi-daýhan rewolýusiýasy ýüze çykdy. Russiýa taryhynda şu günden başlap, täze bir sahypa açylýar. Şu üçünji rus rewolýusiýasynyň özi iň soňky netijede sosializm üstünligine getirmelidir. Russiýanyň başga-da käbir oblastlarynda emele gelşi ýaly, Türküstanda-da kontrrewolýusion ofiserler, kornilowçy ýunkerler, hökümet çinownikleri, kadetler, sag eserler hem ýerli buržuaz milletçiler sowetlere garşy durup, proletariatyň sosialistik rewolýusiýasyna ýaragly göreş bilen jogap berdiler. Daşkentde köçe uruşlary ýaňadandan örç aldy. Oktýabryň iň soňky gijesidi. Tejen demir ýol klubunyň açyk meýdançasynda kän adamly ýygnak gidýärdi. Bolşewikler partiýasynyň oblast komitetiniň çleni Aşgabatdan gelen Nikolaý Artamonow häzirki ýagdaý barada doklad edýärdi. Bu saparky ýygnakda ýaragly adamlaram bardy. Ýerli garnizondan tüpeňleriniň ujy naýzaly birnäçe soldat, on-ýigrimi sany işçi-de berdanka ýa-da sapança bardy. Şol berdankalardan biri Mawy ady ýetipdi. Nilini sypaýşyna, oňa höwesjeň seredişine garaňda, tüpeňi öz ömründe birinji gezek eline alany mälim bolýardy. Märekäniň ikinji bir çetinde bolsa Artyk otyrdy. Onuň bir elinde sallanýan gapda alty okly nagan bardy. Märekäniň bir çetinde goýun derisine giren möjeklerden Gully hanam otyrdy. Ol özüni soňky günlerde bolşewik tarapdary görkezmäge çalyşýardy. Eýsem-de bolsa, Artygyň gözüne görünmezlige jan edýärdi. Gully hanyň üşerilýän gulaklary dokladçynyň sözüni üns bilen diňleýän ýaly görünse-de, ala gözleri nirädir, näme üçindir alakjaýardy. Kimedir bir zat yşarat edýäne meňzeýärdi. Prezidiumda oturan Kartaşowyň göreji oň şo ýagdaýyny syzsa-da, birnäçe günden bäri özi bilen ham-çam bolup, bolşewikleri ýykgyn edýäni kemsiz ynandyrany üçin onuň başga küý göwnüne gelmeýärdi. Eger märekede Gully hanyň baryny, Ylaýta-da, şeýle hilegär hereketini artyk gören bolsa, belki, oňa bakan nagan gezemekdenem çekinmezdi. Howada bulut bolmasa-da, asman aýsyz bolany üçin garaňkyçylykdy. Çigrek howa açyk ýüzleri sowuk dili bilen ýalap, endamlary biraz tikenekletjek ýaly duýulsa-da, şindi çydamaz ýaly aýaz ýokdy. Gyş kluby giçden soň ownuk-uşak remont edilýäni üçin ýygnagy oňa geçirmek mümkin däldi. Ýygnak açyk meýdanda geçýärdi. Pelteli çyra prezidium stoluny zordan ýagtyldýardy. Bütin töwerek dym-dyrs parahatlykdy. Hatda parowozlaryň guk-guklary-da eşidilmeýärdi. Ümsüm garaňkyda dokladçynyň sözi pert-pert ýaňlanýardy. Hak iş üçin nähili göreşmek geregi barada Petrograddaky işçiler, soldatlar hem matroslar bize beýik görelde görkezdiler. Olar bolşewikler partiýasynyň, biziň serdarymyz Leniniň ýolbaşçylygy bilen ýaraga ýapyşdylar-da, gozgalaň turuzdylar hem ýeňiş gazandylar. Kerenskiniň buržuaz hökümeti agdaryldy. Ministrler bolsa tussag edildi. Işçileriň hem soldatlar deputatlarynyň Bütinrussiýa Sowetler gurultaýy, halk köpçüliginiň islegine görä, häkimiýeti öz eline aldy. Gurultaý özüniň halka bolan birinji ýüzlenmesinde şeýle mälim etdi, Ýerlerde hemme häkimiýet işçileriň, soldatlaryň hem daýhanlaryň deputatlarynyň sowetlerine geçýär. Ýoldaşlar, sowetler häkimiýeti, siziň öz işçi-daýhan häkimiýetiňiz. Ol halkyň hajatyna örän oňat düşeni üçin, ähli zähmetkeşleriň hal-ýagdaýlaryny derrew oňatlandyrmagy göz öňünde tutýar. Şol häkimiýetiň ýokary organy bolan Sowetler gurultaýy. Eýýäm halkyň beýik islegini kanagatlandyrarlyk birnäçe kanun kabul etdi. Ol ýaraşyk hakynda dekret çykardy. Urşa gatnaşýan ähli halklara hem olaryň hökümetlerine ýüzlenip, adalatly barlyşyk üçin derrew maslahata başlamak barada teklip etmegi Russiýanyň işçi-daýhan hökümetine tabşyryk berdi. Ol ýer hakynda dekret çykardy. Şol dekret boýunça bütin ýer ählihalk mülküne öwrülýär. Kim öz zähmeti bilen bejerip ekmek islese, ýerden peýdalanmaga Russiýa döwletindäki ähli graždanlaryň haky bar. Sowetler gurultaýy özüniň soňky maslahatynda täze işçi-daýhan hökümetini, Halk komissarlar sowetini saýlady. Onuň başlygyna bolsa Wladimir Iliç Ulýanow, Lenin saýlady. Ruhy göçgün märekäniň hoş owazy dokladçyň sözüni kesdi. Dumly-duşdan şatlyk sesi ýaňlandy. Ýaşasyn işçi-daýhan hökümeti! Ýaşasyn azatlyk! Ýaşasyn beýik Lenin! Beýik rus halkyna şöhrat! Kilwan telpegini ýokaryk zyňyp, bogazyna sygdygyndan hoş owaz bile gygyrdy. Ähli halk, gözüň aýdyň, how! Pagta zawodynyň işçisi Gerasimow, Ýaşa, Kilwan! diýip, ony gujaklady-da, gulagyna bir zat pyşyrdady. Gurultaýyň kararlary bilen ruhlanan Mawy öz ýanyndan hyýal ýöretdi, çolaşyk pikirleri başyndan geçirdi. Bä, ýer-suw hemmelere deň-derman paýlanjak bolsa, onda maňa-da ýetermikä? Bä, menem ýerli-suwly, öz erkli adam bolarmykam? Eýsem, Halnazar baý oňa göwnärmikä? Asyl oň meýline-de garaman, Ine, şu ýer seňki diýlende, men ony näme bilen sürerkäm? Hany mende gural, hany mende ulag? Ýa Halnazar baý ýalylaň öküzlerini, düýelerini hem meň ýaly öýden-içerilere sallahlara paýlap beräýerlermikä? Kimi depip, kimi dişläp, kimi dyrnaklap ýygnan emlägini meň ýaly ýer-ýurtsuzlar bilen paýlaşjak bolsa, Halnazaryň takga jany çykaýmazmyka? Aý, maňa näme? Göründe küregi. Ýöne weli, ol ganjaryşman zat berermi? Eý, men nämäň aladasyny edýän? Patyşa hem oň yzyndaky dikmelerini agdaryp uran sowet hökümeti ýaly arka daýanjym barka? Ine, şuň ýaly ähtibarly ýarag elimde lowurdaýarka, Halnazar nämedir? Meň ýönekeýje bir pitigimem ony düýäň üstünden bagy üzülip gaçan gallaly ganar ýaly gürpülleder. Mawy şeýle çolajyk pikirlerden soň Artamonowyň sözüniň dowamyny diňledi. Rewolýusiýanyň duşmanlary entek garşylyk görkezmäge synanýarlar. Ele ilmän, tussaga düşmän ýeserlik bilen sypan Kerenskiý ýunkerleri hem kornilowçy kazaklary paýtagtyň üstüne sürdi. Düýnki gelen telegramma görä, kornilowçylaryň Petrograda bakan täze ýörişini basmak üçin, Sowet hökümeti olaryň garşysyna harby bölümleri hem Baltik flotunyň harby parohodlaryny sürüpdir. Ýunkerler Moskwada-da baş göteripdirler. Daşkentde bolsa, dört günden bäri köçe urşy dowam edýär. Biziň Zakaspi oblastymyzda-da kontrrewolýusionerleriň aýak üstüne galmaklary mümkin. Emma Russiýanyň ähli zähmetkeşleri, işçileri, soldatlary, daýhanlary öz hatarlaryny has ykjam jebisleşdirip, şol synaga garşy ýarag güýji bilen aýgytly gaýtawul berýärler. Daşkent işçilerine kömek üçin Guşgudan giden 500 soldat hem demirýolçular eýýäm baryp ýetdiler. Olar bäşatarlar, pulemýotlar, ýeňil toplar bilen kemsiz üpjünlenen. Rewolýusiýanyň Russiýanyň giň ülkesiniň hemme ýerinde işçi-daýhan rewolýusiýasynyň üstün çykjagyna hiç bir şek-şübhe ýok. Ählihalk rewolýusiýasynyň üstün çykjagy gümansyzdyr. Şowhunly el çarpyşyk dokladçyň sözüni örtüp gitdi. Gije ýarymdan agypdy. Özüne getirilip berlen telegramma şatlykly göz gezdiren Çernyşow ony Nikolaý Matweýewiçe uzatdy. Telegramma çalasyn göz gezdiren Artamonow märekä ýaňadan ýüz tutdy. Ýoldaşlar! Halk rewolýusiýasynyň ölçegsiz güýjüne anha ýene bir delil. Daşkentden gelen şu telegrammada bize şeýle habar berýärler, Kontrrewolýusion kazaklar, ýunkerler, musulman batalýonlary derbi-dagyn edildi. General Karawençenkonyň, onuň pomoşnigi graf Dorrer hem wagtlaýyn hökümetiň Türküstan komitetiniň ähli çlenleri tussag edildi. Ähli häkimiýet işçi-soldat deputatlarynyň Daşkent Sowetine geçdi. Artamonow telegrammany okap gutarmaka, dabaraly gopgun bütin töwerege ýaňlanyp gitdi. Ýaşasyn Sowet hökümeti! Ura! Şo sekuntda bolsa aýylganç parkyldy dabaraly el çarpyşygyň üstüni örtüp gitdi. Goýry tozan, owunjak kesek. bütin töwerege doly ýaly ýagdy. Prezidium stolunyň ýanynda ýarylan granat, stol üstündäki pelteli çyranam özüniň ýelgini tozanly söndürdi. Kimiň öleni, kimiň ýaralanany mälim bolmady. Ýerli-ýerden hazanaklap galan adamlaryň beýinlerini minutlyk galagopluk gaplap aldy. Birdenkä bolsa Iwan Çernyşowyň batly komandasy ýaňlandy. Howatyr üçin öňden ýaraglanan zähmetkeşler gazaba münüp, şo minudyň özünde dumly-duşa baka okduryldylar. Gije garaňky bolsa-da, hüjüm edýäni, bukdaklaýany, gizlenip gaçýany saýgarmaga köp sanly ýyldyz şöhlesi mümkinçilik berýärdi. Gaçhakow tohum berlen ýaly dargap, demir ýol boýlarynda, şäher köçeleriniň burçlarynda, buthana meýdanynda, uýezd uprawleniýesiniň golaýynda selçeň atyşyk dowam edýärdi. Artamonow, demir ýol klubunyň kiçijik otagyny wagtlaýyn harby ştaba aýlandyryp, Aşgabat bolşewiklerine, Daşkent Sowetine ýüze çykan waka barada telegrammalar berýärdi. Çernyşow şäher garnizonynyň az sanly soldatlaryny kömege ündeýärdi. Söweşiň haýsy uçastogyna ähmiýet berilmegi barada ondan öňe ylgaýardy. Kartaşowa rewolýusion söweşde öz gujuryny görkezmäge, ömür boýy arzuw edip gelýän sowet gurluşygy döwründe janygyp işlemäge ýowuz takdyr mümkinçilik bermedi. Ýele sapançaly Wasiliý Dmitriýewiç haýatdan aşan badyna, gapma-garşysyndaky bir sapançaly oňa, Eliňi galdyr! diýip buýruk berdi. Şo sekuntda bolsa iki sapançaň ikisem birden atyldy. Iki sapançalyň ikisem iki ýanlygyna gyşardy. Wasiliý Dmitriýewiçiň janajygy bilen balkyldaýan gözlerine öz golaýynda gaçýanlaryň, kowalaýanlaryň gaýmalaşygy ildi. Heniz duýgudan düşmedik üşük gulaklaryna tüpeň tarkyllary eşidildi. Ol şo kowalaýanlaryň, şol atýanlaryň arasynda bolmak, duşmana güýçli zarba urmak niýeti bilen näçe urunsa-da ysgyndan düşen ejiz göwresini ýerden gozgap bilmedi. Ol gollaryny näçe uzadýanlaryny, näçe sermeleýänlerini hasap etse-de, sapançasy eline ilmedi. Öz golaýyndaky urnup ýatanyň soňky demindäki hyrkyldysy gulagyna ilende, Öl, haýyn! diýip bat bile aýdandyryny hasap etse-de, birdenkä al baýdagyň pasyrdysy görejine kaklyşan ýaly boldy. Çernyşowy ýeňiş bile gutlamak üçin näçe gygyrýandyryny öýtse-de, oň sesini özünden başga eşiden bolmady. Onuň şöhlesi öçen göreçleri mäzleşip başlady. Birden gol doly aç-ýalaňaç şül çagalar oň daşyna üýşüp, Papa! Papa! diýşip, her haýsy oňa bir zat barada gürrüň berýän ýaly, her haýsy ondan bir zat soraýan ýaly göründi. Ol, Balalam, ýagty dünýäniň daňy atdy. Döwür indi siziň döwrüňiz diýip, olaň her haýsyny taýly gezek ogşaýana döndi. Birdenem olaryň ululary institutlarda, kiçileri obadaky mekdeplerde päkize geýnüwli, şat-horram okaşyp ýörene, ulularyndan gelen şadyýan hatlary gözel kwartirada, çaý başynda keýpihon okap oturana, şatlykly döwrüň şöhratly lezzetine guwanyp, aýaly bilen sözleşýäne, gülüşýäne meňzedi. Birdenkä-de bir ýyl ozal demir ýol boýunda öldürilen oglunyň gana bulaşyp ýatany görejine çalypşyp, Saşa! Saşa! diýip, hamsygja gäl etdi. Dürli wagtda dumly-duşda ölüp-ýitip giden doganlarynyň keşbi birin-birin oň gözüniň öňüne gelip daýandy. Watan üçin, parlak azatlyk üçin rus maşgalasynyň şunça beren gurbany bes dälmi? Ýok, şo gurbanlar dereksiz gitmedi. Rus halkynyň çydamly gaýraty saýasynda Sowet halkynyň şöhratly döwri indi başlandy, diýip samrady. Hakykatdan-da, ol öz ölügsi görejine kaklyşýan ýylpyldylar asman ýyldyzlary bolman, gül öwüsýän sowet watanynyň dünýä ýüzüne bark urýan şöhlesidir diýip düşündi. Rus işçisi bolşewik Kartaşow özüniň soňky deminde, Ýaşasyn sowet hökümeti diýen duýgusy bilen jan berdi. Artyk, klubuň pessejik haýatyndan towsup geçip, töweregini saýgarmak niýeti bilen bir agajyň düýbünde bukulanda, özüne bakan biriniň tüpeň gezeýänini saýgardy. O nähili bolanynam duýman, çekerini gysanda, özünden özi atylýan naganyň alty okunam arasyny üzmän, yzly-yzyna goýberdi. Onuň özüne bakan atylan oklaryň üçi sowa geçip, biri onuň bukulan agajyna gelip urdy. Ol öz garşysyndaky duşmanyň serrelerini saýgaryp, çalasyn topuldy-da, bäşataryny aldy. Emma soňky deminde hyrkyldaýany näçe ikibaka agdarsa-da, jübülerini, goltuklaryny, golaý-goltumlaryny gyssagarada näçe sermese-de, ondan ok tapmady. Diňe atylandan soň zyňylyp, dargap ýatan dört sany boş peşeňe gözi ildi. Şo wagtda eli berdankaly biri oň gapdalyndan başga birini kowalap geçdi. Şo sekuntda bolsa beýle gapdaldan biri berdankalyny atdy. Ol ýüzünligine tüwdürilip gitdi. Ony atan adam bir künüşden keýtikläp aşanda, Artyk onuň Gully handygyny kemsiz tanady. Hasyr-husur oňa bakan bäşataryny gezände, onuň içiniň oksuzdygy ýadyna düşdi. Artyk şol ok degeniň ýanyna ylgap baryp, demini sanap ýatanyň kilwandygyny tanady-da, onuň aryny duşmandan öteräk almak niýeti bilen, oň bilindäki okly hatary gyssanmaç çözüp alyp, bäşataryny berdanka çalyşdy. Gully hanyň yzyndan ylgady. Emma ol şo töwerekde näçe tintese-de, hiç ýerini tapmady. Gully han sypdyrany oň ýüregini kilwanyň ölümine bolan gaýgysyndan beterräk awutdy. Ol iň soňunda özüni igendi, Ah, men özüm akmak. Men näme üçin degerli pursady goldan berdim? Ýagşy, okum ýok ekeni. Tüpeň bilen oň kem paýyny beremde, oň kelle çanagyny çym-pytrak etmeýärmidim? Agsak doňzuň gaçyp gutulyp biljek many barmydy? Şol hatamy Iwan bagyşlamaz. Asyl oň ökünji tä oň başyna ýetýänçäm meň ýüregimde düwün bolup galar. Eýsem-de bolsa, Artygyň ýüregi takat bermän, ony bokudaklap gezmeginde dowam etdi. Pagta zawodynyň uzyn işçisi Gerasimow ozal soldatlykda bolan bolara çemeli. Ol nirä hüjüm etmelidigini, nirede bukulmalydygyny kilwana garanda has gowrak bilip, bäşataryny örän çalasyn işletdi. Tiz ýetişmeli ýerlerine onuň uzyn aýaklary oňa kän kömek etdi. Ol ok bile urup ýykanlaryny öz ýanyndan sanap, üç, Onuň biri Aşgabatdan gelen Nepes sakar menşewik, ikinjisi Artýun hojaýynyň zawodyny edara edýän ýegeni Wartan, üçünjisi polkownik Belanowiç wagtyndaky uýezd uprawleniýesiniň ýokary çinli çinownigi diýip, dördünji biriniň kimdigini oňly saýgarman, kä bukup, kä ylgap barýarka, birden gursagy gyzdy. Ýer hem ýyldyzly asman oň daşynda aýlanyp başlady. Ol elindäki tüpeňini nähili gaçyranyny, özüniň nähili ýykylanynam duýman galdy. Ölüm hanjary öz hökümini çalasyn ýöredeni üçin, oň beýnisi häzirki aýgytly ýagdaýy pikirlenmekdenem ejiz geldi. Mawy kime ok atmalydygyny, Kimiň dost, kimiň duşmandygyny oňly saýgarmady. Birinji gezek söweşe gireni üçin özüni biraz ýitirjek ýaly etdi. Nirä hüjüm etmelidigine, nirde gizlenmelidigine-de akyly ýetmedi. Ol öz töwereginde kimiň baryny, kimiň ýoguny seljermän, agzyna gelşine görä, Artyk, kim ataýyn diýip sorady. Oňa jogap gaýtaranam bolmady. Eýsem-de bolsa dumly duşdaky tarkyldy oň etini tiz beketdi. Oňa zatwory nähili çekmelidigini, oky nähili salmalydygyny, nähili atmalydygyny ýarag berleninde kem-käs öwredilenem bolsa, gyssag arada ol onuň tärini tapmady. Ýylmanak pil sapyndan başga sowuk ýarag tutup görmedik gömelteý barmaklary ilgezek hereket etmedi. Ýönekeýje bir tehnikadan hem düňle beýnisi oň tilsimine düşünmedi. Wah, pil bolman ýönekeý bir egri gylyç bolaýsa-da, ony nähili aýlamalydygyny, nähili salmalydygyny biljek weli, bi içime tap içigaryň lalline düşüp bolýarmy näme diýip zeýrendi. Mawyň bolup durşuny görende, mön bir haýwandyr hasap edip, ony diri ýesir almak niýeti bilen oňa bakan biri okdurylanda, şo ýagdaýy wagtynda syzan Mawy tüpeňiň nilinden ýapyşyp onuň depesinden inderdi. Al, haýyn, paýyňy! diýip seslendi. Tüpeňiň döwlen gundagy zyňyldy. Hüjüm eden diň arkan serrelip gitdi. Öz eden işine haýran galan Mawy, heniz özüni rastlamaka bolsa, ýaragyny galdyryp, gaçanyň biri oňa mäkäm gujaklap, arkan basdy-da bokurdagyna mündi. Mawy päýelekden gaýdyp gelende ysgynsyz bolsa-da, mehinliniň bakysy ony kemsiz gurup kuwwata getiripdi. Onuň üstüne atlaýyn müneniňem özüne göwün ýetýärdi. Onuň tutuş göwresi Mawynyň garnyna agram berse, gurply gaty gollary bokurdagyny owup başlady. Şu sekuntda Halnazar onuň üstündäkä Bow! diýip, meçew berýän ýaly görünse, uzakdan elem-tas ylgap gelýän mehinli Mawym, gaýrat atlan! diýip gygyrýan ýaly duýuldy. Mehinliň yşgyna ganatlanan Mawy jan ajygyna bir müňzände üstündäkini agdardy. Emma ol onuň bokurdagyny sypdyrmady. Mawum oň bokurdagyna ýapyşdy. Iki güýç kä boguşdy, kä ýumruklaşdy, kä ol onuň aşagyna düşdi, kä oň üstüne mündi. Ikisiniňem bogazy awady. Ikisiniňem endamy syzlaşdy. Ikisiniňem ysgyny gaçyp başlady. Emma Mawy iň soňunda oňy ökdeläp başlady. Ol onuň owurdyny ýumruklady. Böwrüne symsy urdy. Çem gelen ýerini depdi. Ony halys usurgatdy. Oň alkymyna ýaňadandan ýapyşyp, deminiň gelip-gitmegine serhet çekmek küýüne düşdi. Birdenkä bolsa onuň seçelenip ýatan goňras saçyna, ýaýbaň maňlaýyna göz düşüp birnäçe sekunt daýandy-da, Heý, özüň-ä atly kazak bolsaň gerek diýip oýlandy. Eýsem-de bolsa, ol onuň demini tüketmek niýetinden dänip, berdankaň kemeri bilen onuň iki elini arkasynda mäkäm daňdy-da, oturganyň özüni rastlamagyna garaşdy. Iwan Çernyşowyň ýanyna ýesir alyp barjagyna, Mehinliniň ýanynda öwünjegine öz ýanyndan monça boldy. Şo wagtda uzaklarda atylýan ýek-tük tarkyldy bolaýmasa, tüpeň sesi esasan diňipdi. Mawy tüpeň bilen uranynyň kelleçanagy ýarylyp gana bulaşyp, demsiz segrelip ýatany saýgardy. Birdenkä bolsa bütin endamy gyzdy-da, özüni bir hili müýnli ýaly syzdy. Ol öz ömründe janly towugam öldürip görmändi. Özi ýaly bir adamynyň ölümine sebäp bolmagy ony bir hili aljyratjak ýaly etdi. Şo sekundyň özünde bolsa Halnazaryň gözlerini alardyp herrelýäni, It ogly! Doňuz ogly! diýip gargaýany, hile bilen aldaw bilen özüni pälilige ibereni, ýas-ýaňja bolsa prezidium stolunyň golaýynda granat ýarylany gözüniň öňüne geldi-de, Halkyň garşysyna giden haýynyň boljagy şüdür diýip seslendi. Duşman derbi-dagyn edilip, rewolýusiýa gurbanlary ýygnanýança, aradan ep-esli salym geçipdi. Gozgalaňly, garaňky, ganly gijäniň ahyrynda durmuş täze bir akymda akyp başlapdy. Söweşjeň zähmetkeşler kluba ýaňadandan ýygnananlarynda, daňyň düýbi saz berýärdi. Dury asmanyň balkyldaşýan ýyldyzlaryny joşgunly ýagtylyk kem-kemden ýuwdup barýardy. Söweş gyzgalaňy bilen gyzan göwreler, tämiz howanyň çigregini ýaňy syzyp başlaýardylar. Ýetip gelýän ýagtylygy buşlaýan horazlaryň uzyndan-uzyn sazlaşdyrýan gykylyklaram indi asudalyk bile diňlenýärdi. Asuda sap howanyň şirin lezzeti-de, indi duýgur duýgulara täsir edýärdi. Dem almagam indi ýeňläp başlaýan ýalydy. Artamonow bilen Çernyşow ýeňiş barada, iberilmäge taýynlanan güýçleriň saklanmagy barada Aşgabada, Daşkende gyssagly telegrammalary häzirleýärdiler. Ýaralylar keselhana, diri alnan ýesirler türmä iberilipdi. Emma Mawy, alnan ýesiri nirä äkidilmelidigine düşünmän, türmäniň Nirededigini bilmän, öz ýesirini bir gezek kluba getirip, bir gezek uýezd uprawleniýesine bakan äkidip, kä ýerde saklap, käte oň bilen sözleşip, kä onuň üstüne çişip, kä onuň agzyna öz çekýän maworkasyndan birki ýuwdum tutup berip, gijäň soňunda ony şöwür edýän ýaly uzak wagt gezdiripdi. Daňyň düýbi saz berende, ol ony ýene kluba alyp gelipdi. Döwlen berdankanyň nili onuň egninde bolup, gundagy bolsa elindedi. Ol öz ýesiriniň yzynda apaň-apaň basyp, ýüzüni ýokary tutup gelýärdi. Ol Çernyşow bilen Artamonowa gözi düşende, iki aýagyna jüp urup, döwük gundagy ýokary galdyrdy-da, raport berdi. Ýoldaş komandirler! Halnazar baýyň batragy, bolşewigiň nökeri Mawy Öz borjuny ödedi. Anha birini size diri getirdim. Beýlekisi bolsa, özüňiz bilýäňiz, toprak küşäý. Çernyşow oň elini berk gysdy. Sag bol, ýoldaş Mawy. Mawy oňa näme jogap gaýtarjagyny bilmän, biraz ikirjiňlendi. Artyga gözi düşüp, Kimdir-aýt, o serdar diýip sorady. Birdenkä bolsa ýadyna düşüp, elini maňraýyna göterdi. Hawa. Men Lenin serdara gulluk edýän. Mawynyň raportyna, jogabyna, ondan soň sarymtyl murtlaryny sypalap özüne haýbat berşine ýylgyrman, gülmän durmagam aňsat däldi. Birdenkä bolsa, ol özüni müýnli ýaly syzdy-da, uzur ötündi. Ýoldaş komandir, men ony bilgeşländen etmändim. Gazabyma çydaman, has zarplyrak eňteräýipdirin, meni bagyşlaň. Çernyşow onuň näme hakda uzur ötünýänine düşünmän, Mawy, seň näme günäň bar diýip sorady. Men sozanyň gundagyny döwdüm. Iwan Timofeýewiç oň egninden gujaklady. Mawy, janyň sag bolsun. Ýaragy kändir. Rewolýusiýa arzan düşenok. Biz bu gün gadyrly ýoldaşlaryň birnäçesini gurban berdik. Şo gürrüňlere gulak asanda, Artygyň ynsaby özüni gynady. Kilwan Kerim atanyň gulluhandygyna ol şübhelenmändi. Ony ýele salyp bilmänine, ýoldaşynyň aryny almak miýesser etmänine oň ýüregi awuýardy. Onunjy baş. Beýik Oktýabr rewolýusiýasy Kerenskiý hökümetini bütin ülke, oblast, guberniýa komitetleri, komissarlary bilen bile süpürip taşlady. Bütin Türküstanda, şo hatarda Zakaspide-de häkimiýet sowetleň eline geçdi. Bolşewikler bütin edaralaryň ýolbaşçylyk işlerini öz ellerine almalydylar. Emma olaň guramalary örän az sanlydy. Hatda Aşgabat, Gyzylarbat ýaly şäherlerde-de deputatlyk orunlarynyň agramyny hyýanatkär işlerini azatlyk hem demokratiýa baradaky mylaýym sözler bilen örtýän eserler, menşewikler, buržuaz milletçiler eýläpdi. Tejende-de ýagdaý şoň ýalydy. Tejen Sowetiniň amal ediji organy bäş adamdan ybaratdy. Oktýabr özgerişlerinden soň onuň başlygy Iwan Çernyşowdy. Galan dört çleniň biri, un zawodyndan bir işçi, ikinjisi menşewik pikirli mugallym, üçünjisi ýerli garnizondan bir esger, dördünjisi bolsa Gully handy. Häkimiýeti ele almak işiň diňe bir başlangyjydy. Bolşewikleriň öňünde örän çylşyrymly mesele durýardy. Edaralaryň köne çinownik apparatyny degişdirmelidi. Olaň içlerini çet adamlardan saplamalydy. Olary sowet häkimiýetine wepaly sap adamlar bilen berkitmelidi. Türküstanda, ylaýta-da Zakaspide şeýle kadrlar ýokdy. Türkmen halkynda müňden diňe ýedi sany çala sowatly, Olaryňam köpüsiniň beýnisi din bilen, patyşa syýasaty bilen zäherleneni üçin, olaryň köpüsine janlanmak mümkin däldi. Oba jemagaty bütinleý sowatsyzdy. Şonuň üçinem garaňkyda galan düşünjesiz daýhany sowet işine çekmek, öwretmek, peýdasyny düşündirmek adatdan daşary çetin işdi. Oň ýerine bolsa, Şindi öz peýdasyny oňly düşünmeýän daýhanyň başyny aýlamaga çalyşýan dürli sypatdaky, dürli reňkdäki elhençler örän kändi. Oblastyň merkezi Aşgabatda oktýabr günlerinden soň Oblsowet Zakaspiniň Halk Komissarlar Soweti adyna öwrülipdi. Zakaspide şol häkimiýetiň ýokary organy bolup, oňa esasan bolşewikler ýolbaşçylyk edýärdi. Aşgabatdaky türkmen hem äzerbaýjan milletçileri, öňki han-begler, ruhanylar bolsa özleriniň kontrrewolýusion guramasyny gurap, oňa Milli komitet at berýärdiler. Şol komitete patyşa polkownigi Oraz Serdar ýolbaşçylyk edýärdi. Şo komitet oba baýlaryny, söwdagärlerini, ruhanylary öz töweregine üýşürip, Sowetiň işine başardygyça päsgel berýärdi. Birinji jahan urşundan gaýdyp gelen jigitlerden, general Kornilowyň çym-pytrak dagadylan nökerlerinden özüne atly diwizion gurýardy. Şol komitet ýerlerde öz filialyny gurmaga, dürli reňkdäki kontrrewolýusion güýçlerden peýdalanmaga, sowet häkimiýetine garşy ýaragly söweşe taýýarlanmaga çalyşýardy. Owganystana gaçyp giden Eziz Çapyk Tejene gaýdyp gelipdi. Milli komitet ony götergileýärdi. Baýlar, söwdagärler, ruhanylar oň daşyna ýylan gören torgaý ýaly üýşýärdiler. Olar onuň gözüne aşyk bolman, zähmetkeşiň aşyna aw gaçjak zäherine aşykdylar. Tire başlyklar, baýlar, käbir çinownikler onuň daşyna özlerini goramak, günsaýyn örç alýan açlaryň howpundan sypmak niýeti bilen üýşýärdiler. Ony özlerini gorap biljek bir güýç hasap edýärdiler. Ezizem olary kemsiz gorajagyna, olaryň duşmanlaryna rehimsiz darajagyna bol wada berýärdi. Ol öz işini adalatly alyp barjagyny hoşamaý sözler bilen ynandyrany üçin, käbir sada ýigitlerem onuň jadygöý aldygyna meýil edýärdiler. Ýygynçagyna nöker bolýardylar. Eziz öz işini şerigat ýoly bilen, kanun bilen ýöretmek üçin il içiniň abraýly adamlaryny hasap edip, Wekilden Gara mollany, begden Alty sopyny, Utamyşdan Annagurban ýumurtgaçyny, Kälden bolsa Halnazar baýy özüne maslahatçy wekil saýlatdy. Ol öz prawleniýesini tire-uruglyk däbine görä düzdi. Şonluk bilen Tejen şäherinde-de, oňa golaý obalarda iki güýç dowam edip başlady. Bir tarapdan Sowet, beýleki taýdan Eziz han. Sowet Gyzyl gwardiýa otrýadyny düzse, Eziz öz töweregine jigit toplap başlady. Artyk Tejen şäherindäki çaknyşykdan soň birnäçe wagtyny obada geçirip, takaty-karary ýetmän ýene şähere gaýdyp gelipdi. Durmuşyň tolkunly akymyny öz beýnisinden durlap geçirip bilmeýän Artyk entek öz ýörelgesini anyklap bilmeýärdi. Tejendäki iki güýjüň ikisini iki ýanlaýyn salyrlap görse-de, özüne, daýhan köpçüligine olaryň haýsynyň bähbitliligini entek saýgarmandy. Ol elbetde, tüýs hakyna garanda, Iwan Çernyşowyň guramasyna, Sowete goşulmalydy. Onuň ynsaby-da şeýle höküm edýärdi, onuň ýüregem şondady. Ony halk hökümeti diýip düşünýärdi. Emma Sowetiň çlenleriniň arasynda onuň pisindi oturmaýan adamlary, ylaýta-da Gully han bardy. Ol halk duşmany bolan Gully hanlar bilen söweşip gelipdi. Birdenkä bolsa Gully hanyň sowet adamsy bolup çykany oň akylyna sygmaýardy. Gully hanyň oky zerarly ýeňiýoluk kilwanyň soňky deminde tisginip ýatany henizem oň gözüniň öňünden gitmeýärdi. Onuň görnetin duşmana janyny ynanyp bilmejegi anykdy. Ol Gully han bilen hiç wagtda bir ýola gadam urup biljek däldi. Gully hanyň köpden bäri özüni ýok etjek bolup ýöreninem ol gowy bilýärdi. Ol ikisi barlyşyksyz duşmandy. Artyk ony bir özüniň däl-de, bütin halkyň duşmany hasap edýärdi. Şoňa-da ol berk ynanýardy. Artygy hemmeden beter ynjydýan zat, onuň dosty, mugallymy Iwan Çernyşow Gully hanyň kimdigini syzsa-da, şo gijeki çaknyşykda Gully hanyň uly rol oýnanyny Artyk oňa duýdursa-da, Sowetde şeýle haramzada bilen bile otyrdy. Artygyň ganynyň gyzgynlygyny Çernyşow bilýärdi. Gözünde oky bolsa Gully hanyň urjagynam aňýardy. Artygyň Gully hany şo gijeki hyýanaty bilen aýyplanyna Çernyşow belkem, şoň üçin ynanan däldir. Şo gijeki söweşde Gully hany gören adam ýokdy. Artygyň özem diňe Gully hana meňzeş keýtikläp gaçýan bir adamyň sulbasyny görüp, diňe öz ýanyndan şodur diýip tassyklapdy. Elbetde, ala garaňky gijede ýalňyşmagam kyn däldi. Bütin ömrüne patyşa hyzmatkäri, patyşa çinownikleri bilen baglanyşykly bolan Gully hana Çernyşowyň özi-de onçakly ynanmaýardy. Gully hanyň bolşewikler tarapyna ak ýürek bilen geçmän, şahsy maksat bilen geçeninem aňlaýardy. Şeýle adamyň güýjüň o tarapynyň sähelçejik agdykdygyny aňlaýsa, şo sagadyň özünde duşman tarapyna geçip biljeginem unutmaýardy. Sowetde Çernyşowyň haly örän agyrdy. Oňa wagtlaýyn ylalaşykdan başga çäre ýokdy. Häzirki wagtda Gully han ýalylary peýdalanmagam talap edýärdi. Artyk bilen sözleşip başlandan onuň ikigöwünlidigini, söz urşunyň gödekligini Iwan Timofeýewiç derrew aňlady. Şonuň üçin ol murtlaryny sypalap, ynjyly bir ses bile sözledi, Artyk, seniň baraňda meň pikirim bütinleý başgady. Seni men hakykata düşünip başlan rewolýusioner hasap edýärdim. Seň häzirki söz urşuň meni haýran galdyrdy. Görýän weli men ýalňyşypdyryn. Sowet häkimiýetiniň diňe bir işçiňki bolman, şoň bilen bir hatarda daýhanyňkydygyna sen henizem düşüneňokmy? Sen horlanan, men horlanan, sen garyp, men garyp, horlananyň garybyň orny elbetde sowet bolmaly. Artyk oňa kinaýaly sowal berdi. Gully hanam horlananmy? Onuňam orny sowet bolmalymy? Artyk. Ekin içinde ýandak gögeren bilen ondan el çekip bolmaz ahyry. Ekinime eýe boljagym çynym bolsa, men ýandagy köki-damarly köwläp taşlardym. Eger oňa seň güýjüň ýetmese, ýowar ederin. Ýowar kim bile edersiň? Daýhan bilen. Daýhan bilen. Iň ýaman ýerem Artyk, daýhan köpçüligini biz entek öz töweregimize toplap bilemzok. Onsoňam häzirki wagt örän eserdeňlik talap edýär. Seň aýdan bir sözüň örän dogry. Biziň ýaş durmuşymyzyň täze ösdürimine päsgel bermez ýaly, köne döwrüň pytanakly ýandagyny biziň rehimsiz suratda goparmagymyz zerur. Emma şoňa bizde häzir mümkinçilik barmy? Biz heniz garyp daýhanlary öz arkadaýanjymyz edip bilemzok. Şol işiň özüne bolsa, örän eserdeň daraşmaly. Biz sähelçejik ýalňyş goýbersek, ýa bir meselede ahmal galsak, dumly-duşdan örç alyp galan duşmanlaryň häkimiýeti biziň elimizden gaňryp almaklary mümkin. Iwan Timofeýewiçiň getiren delilleri, elbetde, dogry. Artyk oňa ynanýar. Emma ol Sowete göz gezdirende, oň görejiniň öňünde Gully hanyň ýigrenji sypaty gelip daýanýar. Artygyň dar beýnisini gaplap alan, Ýüregini mynçgalap, allymerdime salýan pis Gully han oň bütin pikirine eýelik edýär. Artygyň elinde bolsa Çernyşowa ýüregini açyp görkezerdi. Iwan seret, şu ýara, hiý, biterlimi diýip sorardy. Emma ol onuň elinden gelmeýärdi. Artyk öz ýüreginiň azaryny, öz islegini dil bilen düşündirmäge çalyşdy. Iwan, Sowetiň işçi-daýhan guramasydygyna men düşünýän, ýygnaklarda-da şeýle diýilýär, şeýle bolmalam. Sen daýhana dost, maňa doganlygyňam bilýän. Emma sowetiň içiniň möjek gatanjy bar. Halkyň ondan çeken jebri, kilwanyň ölümi meň gözümiň öňünden gidenok. Ol her hili dona girse-de, dili ýüreginiň tersine saýrasa-da, tä ölýänçä, öz ýyrtyjylygyna dogam etjegine meň şekim ýok. Men gözüm görüp durka, özümi nähili oda uraýyn? Artyk. Möjekden uly ýolbars bardyr. Möjek bir ýa iki bolsa, biz has köpräkdiris. Iwan Timofeýewiç, tokaýy bir uçgunam ýandyryp biler. Artyga düşündirip bilmedik Iwan Timofeýewiç ynjyly bir ses bilen sorady. Sen eýsem maňa ynanaňok-da. Sen meniň tenimi kesseň, wah diýsem namart boldugym. Sen ýönekeý öl diýseň, men togalanyp galaryn. Men seniň goltugyň aşagynda gizlenen aly höwrüne ynanamok. Dogry, sen meniň arkamy syparsyň, meni gorarsyň, emma o saňa-da duýdurman meni çakar. Belki ýeri gelse, saňa-da zäherini pürkmän durmaz. Artyk, sen ýalňyşýarsyň. Ýalňyşman ölüme barandan, ýalňyşyp ýaşan ýagşy. Eýsem? Artyk oň sözüni kesdi. Ýok, seň bilen, sowet hökümeti bilen dostlugym ölýänçäm gutarmaz. Sen öz guramaňy saplan günüň, men seň ýanyňda peýda bolaryn. Şoňa sen berk ynanaý. Iwan Timofeýewiç şeýle kejeňe garaşmaýardy. Ol Artygyň wepalylygyna, halk tarapdarlygyna naçalniklere, baýlara gulluk eden wolostnoýlar, arçynlar, mürzeler, dilmaçlar bilen hiç wagt ylalaşyp bilmejegine kemsiz ynanýardy. Artygyň kömegi bilen ol obada partiýa işini alyp baryp biljegine-de umyt baglaýardy. Iwan Timofeýewiç häzir özünden özüne närazylyk duýdy. Ol türkmen häsiýetine görä oňly gürrüň tapmady. Ýaş daýhanyň keçje düşünjesini dogry pikire aýlandyryp bilmedi. Ol gürrüňe dowam etmezden öň Artyga nähili sözüň täsir etjegi barada oýlandy. Ony ýönekeý söz bilen gönükdirip bilmejegine akyly ýetdi. Şonuň üçin ol oňa wäşilik bilen habar gatdy. Artyk, seň diliň bir zat diýýä, ýüregiň başga ýana towlanýa. Artyk oňa çynlakaý jogap gaýtardy, Iwan, diliň sakasy ýürekde bolar. Artyk düşün. Iwan, men saňa sen halys Iwan Timofeýewiç bolan wagtyňda düşünerin. Entek sen Iwan Timofeýewiç närazylyk alamaty bilen gaşlaryny büredi. Artyk tüket. Artyk göwünsiz ýylgyrdy. Bolýa, Iwan, men gutardym. Sen biziň gwardiýamyzda wzwod komandiri bolup galýarsyň. Seniň wzwodyňda ýönekeý salladam bolup galaryn. Emma agsak mürzäňkide ýeneralam bolsam galman. Galarsyň, galman. Iwan Timofeýewiç gapydan gelen gullukça buýurdy. Komissary meň ýanyma çagyryň. Iwan, komissar diýip, agsak mürzäni meň ýanyma getirseň, edil öz gözüň alnynda oň böwrüni garaldaryn. Sen komissaryň bütin otrýady bilen çagyrsaň, Meň ýüregim etmegi saklap bilmersiň. Iwan Timofeýewiç biraz oýdan soň Artyga düşündirmäge başlady. Artyk, sen akylsyz ýigit däl. Meň saňa ýamanlygymyň ýoguny özüň bilýäň, sen maňa gulak goý. Sowet kimiňki? Işçi hem daýhanyňky. Daýhan öz hukugyna, ýere, suwa diňe öz hökümetiniň, Sowetiň üsti bile eýe bolýar. Sen ownuk meselä, şahsy duşmanlyga eýerip, Sowetden el çekseň, daýhana öz hökümetiňe hyýanat etdigiň bolar. Sen bu ýerden gidip, öýüňde arkaýyn ýatmarsyň. Seň häsiýetiňi men bilýän ahyry. Sen Ezize baryp goşularsyň. Sowet hökümetiniň duşmanyna gurp berersiň. Eziz kim? Eziz baýlary, kulaklary, ruhanylary öz daşyna toplan han pikirli bir galtaman. Artyk oň sözüni kesdi. Iwan, Men senden Eziz barada maslahat soramok. Sen soramasaňam, men ony saňa aýtmak, düşündirmek borjum. Seň ýaly aldanan daýhanlaryň kömegi bilen, oň biraz üstünlik gazanmagam mümkin, emma uzak däl. Halk özüniň dostuny-duşmanyny tiz tanar. Halk bolşewikler partiýasy, sowet hökümeti kapitalizm parçalady. Onuň garşysynda Eziz ýaly owunjak feodal nämedir? Güýçli sil öňünde çöp-çalam nämedir? Ownuk-uşak daşlaram durmaz. Çernyşowyň hakykat sözi Artygy oýlandyrdy. Iwan Timofeýewiç onuň düşük sulhuna gözi düşende, Artyk öz akylyna aýlandy diýip düşündi. Emma Artyk birdenkä ýerinden galdy-da, Çernyşowa çiňerildi. Ýok! Men sowet hökümetiniň duşmany däl. Hiç wagtda bolmanam. Men Gully hanyň, arçynlaryň, wolostnoýlaryň duşmany. Sen şolardan saplanan wagtyňda, diri bolsam seň ýanyňda häzir bolaryn. Artyk oň bile hoşlaşman, gapa baka ýüzlendi. Çernyşow ony haýbatly ses bilen saklady. Artyk daýan! Meň sözümiň soňuna gulak as. Sen öz ýüregiňe näme düweniňi men düşünýän. Şindem bir pelle. Soňky gezek oýlanyp gör. Sen, Men hiç wagtda sowet hökümetiniň duşmany bolman diýýäsiň, örän gowy. Artyk men saňa ynanýan. Ýöne weli, Artyk, iki hudaýa birden gulluk edip bolmaz. Sen Ezize goşularsyň-da, Işçi daýhan hökümetiniň duşmany bolup galarsyň. Soňra ökünersiň. Peýda bermez. Al baýdak astynda söweş etmek, nähili uly bagt. Ondan gözüňi üýtgetmek mümkin däl. Şoň astynda asyl ölüm-de ajy däl. Sen ownuk sürä kowalaşýarsyň. Dogry men Gully hany tanaýan, emma ol sowete saýlanan adam. Eziz bolsa sowet hökümetiniň bütin duşmanlaryny öz töweregine ýygnap, biziň üstümize çozmaga pursat araýar. Sen şoňa hakykatdanam düşüneňok. Artyk ýene bir zat diýmek islände, beýnisindäki pikirler garyşdy-da, elini salgap çykyp gitdi. Iwan Çernyşowyň ýanyndan çykyp gidende, Artygyň aýagy ädilmedi. Göwresi hereket etse-de, ýüregi oň ýanynda galan ýaly entiräp gitdi. Ol köçeden barýarka, duşundan geçen adamlary görmedi. Köçäni kesip geçmekçi bolanda, şakyrdap gelýän arabanyň sesini eşitmedi. Tas özüni urduryp, tigriň aşagynda galypdy. Şo barmana ýykyk köprüň agajyna büdräp, elini ýere diräp galdy. Ol öz ýanyndan, Maňa azdan-köpden düşünje beren kim? Iwan. Meň ýaman günümde gynanan, şat günümde begenen kim? Iwan. Men ölüme aýak basamda, maňa göwünlik berip, artyk mert bol diýip gygyran kim? Iwan. Iň soňunda maňa süýtdeş dogan ýaly ýalbaryp ýapyşýan kim? Iwan diýen oýlar bilen basan ädimini gaýdyp almakçy boldy. Şo wagtda bolsa alaşasyny aldyryp, aýagyny süýräp gaýdany, Jumadurdynyň çaýhanasynda çinownikleriň özüni masgaralap gülýänleri, aýaklary gandally barýarka, agsak Mürzäniň, Arçynyň, wolostnoýyň keýp edýänleri, iň soňunda Gully hanyň birnäçe gün mundan öňki häkimsiremegi gözüniň öňüne gelip, Ýok! Men Iwandan aram açamok. Men Gully handan, wolostnoýlardan ýüz öwürýän. Ýa men olary alyp ýataryn, ýa olar meni diýip, ykjam gadam urdy. Eziz hanyň diwany Anna Goçugyň kerwensaraýydy. Artyk baranda oň ýanyny ýassyga berip, oýlanyp ýatyrdy. Ol Artygyň ýüregindäki galagoplugy, ýüzüniň salklygyndan aňlady. Şeýle-de bolsa, ony saýgarmazlyga salyp, aýbogdaşyny gurup oturdy. Ýer-ow, Artyk, keýp niçik? Artyk ýüzüniň salklygyna kybapdaş ysgynsyz jogap berdi. Aý, keýpem bolýa-da. Şu wagtyň keýpidir-dä. Eziziň Artyga geçen ýyl göwni ýetipdi. Owganystanda bolan wagtynda-da ony unutmandy. Artyk ýaly adamlar oňa häzir hasam derwaýys. Şoň üçin onuň göwnüni tapmagy özi üçin borç bildi. Artyk, Artyk, Eziz han seň bilen, saňa meňzeşler bilen Eziz handyr. Men seni özümiň sag golum hasap edýändirin. Sen çekinme-de aýt, kim seň göwnüňi ýykan bolsa, men onuň öýüni syndyraryn. Aý, Eziz han, bir meniň göwnüm ýykylanda näme, dikilende näme, iş garamaýak daýhanda bar. Ba, Artyk, hörpi ýaman ýokardan tutduň-la. Öten ýyl seni hem şeýlemikäň diýip düşünipdim. Men ozal nähili bolsam, şindem şeýledirin. Eziz han ulalandyr diýen oý göwnüňe gelmesin. Saňa aýratyn üns bermänimiň, seniň hal-ahwalyňy çynlakaý soramanymyň sebäbi, täze guranja bolandan soň iş-aladaň köplügindendir. Eziz han, gep onda däl. Eýsem nämede? Men seni köpçülik daýhanyň birden-bir hossary hasap edýärdim. Baýlar işiňize kast etjek bolsa gaýgyrmaň diýeniň henizem ýadymdan çykanok. Emma häzir seň daşyňa üýşürýän adamlaňy, maslahatçylaňy görýän weli sendenem göwnüň geçip barýa. Şeýle diýmek bilen kimi nazarda tutýarsyň? Men beýlekilerini onçakly tanabam duramok. Ýöne Halnazar baýy tanaýan. Ol halk tarapdary däl-de, halkyň duşmanydyr. Şa tarapdarydyr. Olam şu ýerde görnenden soň, beýleki maslahatçylaryňam şonuň taýymyka hasap edýän. Halnazar baý. Ol şu wagta çenli meň, maňa meňzeşleň süňküni gemrip ýiligini sorup gelen adam. Senem şonuň maslahaty bilen iş görjek bolsaň, öňki wolostnoýlar bilen araňyzda kän tapawut bolar öýdemok. Artyk, sen oýlanman sözleýärsiň. Ýok, Eziz han, men ýüz ölçäp bir kesýän. Artygyň gönmelligi, onuň goýan meselesi Ezizi rahatdan aýyrdy. Onuň mama diýşän ýüzüne ynjy alamaty gelip gondy. Mähnet gözlerinde gyzgylt çylgymlar saýgaryldy. Gabaklary rahatsyz galyp ýatdy. Ol özünde bolan gozgalaňy bildirmezlik niýeti bilen ynjalykly oturyp, janygyp sözledi. Şeýle-de bolsa, oň ýagjymak ýogyn sesinde ynjy alamaty eşidildi. Artyk, sen bilýärmiň, men näme üçin patyşa hökümetiniň üstüne çozdum? Men kim zerarly ýurtdan gaçgak boldum? Haram arçynlar, nejis wolostnoýlar zerarly dälmi? Sen ony bile-bile meni nähili wolostnoýlara deňelýärsiň? Ezizde bolan üýtgeşikligiň bary Artykda-da peýda boldy. Şeýle-de bolsa, ol öz sesine bat bermän haýal siňňitlik bile sözledi. Eziz han, sen entek üsti basyrylgy bir çanak süýt. Sen öňki süýtlügiňde galjakmy, gönezligiň ýetip uýajakmy? Ýa-da öteräk düşüp turşajakmy? Ony öňünden aýgyt etmek kyn. Men seni heniz hiç kime deňämok. Men seniň ýetmez ýeriňi ýaşyryp biljek däl. Dostuň aýbyny ýüzüne aýt diýen nakyl bar. Artygyň Ezizi synlaýşy, onuň gazabyny has artdyrarly bolsa-da, ol onuň üçin darykman, gaýta häzirki sypatyna gelişmeýän mylaýymlykly sözledi. Artyk, sen çaky meni ýagyş tanaňok. Men arkalaryny agalaryna daýap, çikjerip gezýän enesi ýalamadyk, çöp düýe wolostnoýlar tohumyndan däl. Men Çapyk serdaryň ogly. Menden bir-ä iki söz çykmaz. Bir-de halky ynjydanymy eşitmersiň. Men seň sözüňe elbetde düşünýän. Alty sopy. Ýa Halnazar baý meň doganym däl, olaň gepi meň üçin kitap sözem däl. Sen bir zada düşün. Hökümet işinde syýasat gerek. Halnazar baýam, beýlekilerem entek şo öňki baýlyklary şindizem olaň yzyna erýänler kän. Meň aýtjak bolýanym şol. Sen entek biraz gulak as. Ýeri gelende duşmandanam haýyrlanmak gerek. Aýagym ýer tutýança, men olardan peýdalanaryn. Men olara maslahat salaryn. Aýdan sözlerini diňlärin, emma etjegim içimdedir. Sen ýersiz mesele bilen başyňy agyrtma-da, ýüregiňi bire bagla, eliňe ýarag al. Artyk biraz oýdan soň nikaýlanlap jogap gaýtardy. Meň Halnazar bilen bir saraýda däl, bir obada-da däl. Hatda bir ilde-de mäşim bişişmez. Halnazar seniň ýanyňda boljak bolsa, gatam görseň, men seň ýaraňa ýapyşman. Artyk, sen ýaşlyk etme. Sen ýigit şekilli ýigit bolanyň üçin men saňa türkmen gylygyna görä hormat goýýan. Seniň baraňda, sen bolmasaň, ýene biri eken-dä diýmäge meň dilim baranok. Men seň bilen bir adam. Meň ýanymda bolsaň, senem meň bilen adam bolarsyň. Sen sabryňy ele alma. Biraz tagapyl et. Eger Halnazar saňa bir agyz agramly söz aýtsa, ýa keçjäňe gitse, men oň öýüni başyna ýumaýaryn. Ýok, sen özüň ýumaýarsyň. Aý, näbileýin. Men seň nökeriň, o seň maslahatçyň bolup durka, terziň ondan taý sallamly gelerimkä öýdýän. Artyk. Maňa kasam etdirmejek bolsaň, meň sözüme ynan. Halnazary sen asyl meň wekilim hasap etme. Isleseň oň bütin emlägini seň öz ygtyýaryňa tabşyraýyn. Artyk özüni nähili bişişendirin hasap etse-de, Eziziň aýrawly sözleriniň arasyndan sypyp bilmedi. Onuň Halnazary Artyga gurban bermegi, elbetde, mümkindi. Emma Artygyň düşünjesi, onuň talaby Ýeke Halnazardan dynmak bile çäklenmän, şoňa meňzeşleriň barynyň aýagyna pal turmakdy. Şoň bilen daýhanyň erkini öz eline alyp bermekdedi. Eziz şoňa dözjekmi-ýokmy, şo ýeri gümürtikdi. Eýsem-de bolsa, Artyk Eziziňkide saklandy. Eziz Gyzyl hany Artygy baş edip öz başyna otrýad düzdi. Olaryň egnine aý-ýyldyz nyşanly ýaşyl pagon dakdy. Patyşa gutarandan soň, ýarag diňe egni pagonlylara däl, obadaky gurplurak adamlara-da ýetdi. Hatda Daşogza, Hywa ýüklemek bilen ýarag söwdasy başlandy. Tejen soweti bolsa Gully hany, Kelew hany baş edip Gyzyl gwardiýa düzdi. Kiçijik şäherde iki gurama, bir köçede iki dürli otrýad peýda boldy. Olaryň her haýsy bir-birini basmarlamaga çalyşsa, otrýadlaryň her haýsy bir-birine hyň urdy. Köçäniň bir ýüzünde gyzyl murtly, gyzyl ýüzli, togalak gyzyl han gylyjyny gyşyk dakynyp yranyp ýördi. Onuň yzyndaky nökerleri murtlaryny hyňranan köpegiň guýrugy ýaly pezzerdişip, alaran gözleri bilen köçäniň ikinji tarapyna baka garadylar. Zemzen ýaly çişdiler. Köçäniň ikinji ýüzünden murtlary bir penje, gözleri ýumruk ýaly, garny gapak ýaly daýaw, haýbatly Kelew han bili mauzerli, egni gylyçly abşarylyp, Gyzylhanyň üstaşyry asmana azm urdy. Oň yzyndaky nökerleriniň elleri tüpeňlerinde bolsa, aýaklary batly inip galdy. Gözleri köçäniň ikinji ýüzüne gazap bile garady. Iki dürli iki otrýad bir-birine birsyhly azm urdy. Olara haýran galyjylyk bile sereden, olary kemsiz synlan Çerkez. Içindäki oýuny daşyna çykardy. Hiý, şundan beterem bir işi gaýtgynlyk bormy? On birinji baş. Giň tamyň içinde, halyň üstünde Eziz han öz wekilleri bilen telpeklerini gapdallaryna taşlap, asudalyk bilen ýaýnaşyp otyrdylar. Öýläniň penjireden girýän ýiti güneşi olaň ýaňy syrylan takyr kellelerine ýalpyldaýardy. Käsirre guýlan ajymtyk gök çaýlar bugarýardy. Aýakly çilimiň tüssesi, tamyň giňligine garaman, tot bolup aýlanýardy. Eziziň bir gapdalynda çiglek budunyň üstünde gylly küti elini goýup, gara sakgaly torba ýaly, Annagurban ýumurtgaçy otyrdy. Onuň etlek goňur ýüzünde, samsyklaç garaýan symgylt gözlerinde dünýä aladasyndan hiç bir zat görünmeýärdi. Onuň daşky görnüşem syýasat adamsyna meňzemän, durmuşdan at gaýtarym yzda galan urp-adat adamsyna çalym edýärdi. Onuň kowahat yzarlaýşam adamkärçilik, adamçylyk häsiýetine gelişmän, düýe gägiren ýaly bir hili gömelteýdi. Bir wagt onuň maşgalasyndan birine biri el gatan bolara çemeli. Ol adata görä, oň gulagyny kesmän, ýumurtgasyny owkalanmyş. Şoň üçinem iller ony geňirgäp, oňa Ýumurtgaçy lakamyny dakypdyrlar. Ýumurtgaçynyň gapdalynda, ýüzüniň ortasy oýrak, maňlaýy tüňňüräk, ýapbaşyk burny etliräk, tegelek sakgally agzyna gaýdyp duran ýaprak orta boýly garry molla otyrdy. Onuň çukanak gara gözlerinde bir hili ýitilik bolsa-da, bolgusyz oýnaýan kiçijik bäbenekleri zehin bilen seljerýän göreje meňzeýärdi. O-da ýumurtgaçy ýaly sowatsyz bir adam bolup, molla lakamy oňa ýa atasyndan ýa babasyndan, ýa-da ýedi puştundaky bir elipbiýi bilýän adamdan galan bolara çemeli. Oň beýlesinde bir köýneginiň ezýakasy gäzlän, gysga ak balagyndan çorly ökjesi, agajet gyzyl injigi çykyp duran, ujy çogly mor sakgally Alty sopy otyrdy. Onuň mele don geýmegi, elinde tesbi sanamagy, sopulyk lakamyna eýe bolmagy takwalyk, taňryparazlyk üçin bolman, edýän ogurlygynyň üstüni örtmek üçin bir perde bolara çemelidi. Onuň gyzyl çylgymly aýylganç ýiti gözlerine garaňda, Onda rehim-şepagat ýokundan hiç bir zat saýgarylmaýardy. Onuň şu aýylganç keşbi üçinmi, kejeňek çylkasy sözi üçinmi ýa mezhepsizligi üçinmi, halk oňa Akýal lakamynam dakypdy. Olam Artyk bilen bile Aşgabat türmesinde oturanlardan biridi. Ol gozgalaňa gatyşsa-da, halk bähbidi üçin gatyşman, hanlyk, beglik döwrüni gaýtalamak üçin, has dogrusy, özüne abraý gazanmak üçin gatyşypdy. Alty sopynyň beýlesinde Halnazar baý bilen Madyr işan otyrdy. Madyr işan 35 ýaşynyň ýigrimiden ýokarsyny pristawlaryň, wolostnoýlaryň dilmaçlygynda geçiren, şolaň arkasyndan özüni il içinde tanadan, garaýagyz gurt göz, goşa maňlaýly, eňegi ýasy, ýaňagy tümmi bir adamdy. Ol rus dilini sakynman çalt gepläni üçin halk oňa Madyr at goýupdy. Oba ýaşululary ulamalar bilen gürrüňdeş bolan wagtynda, Şerigi dili bilen sözleşip ýönekeý syýasat saklany üçin dilmaçlar oňa kinaýa bilen Işan lakamyny dakypdylar. Netijede onuň Gurban Sähet familiýasy Madyr işana öwrülipdi. Häzir hemaýyn çaý içip otursalar-da, mesele hökümet işini alyp barmak barada barýardy. Owganystandan alyp gelen taglymaty, öz ýanynda besläp goýan niýeti bolmagyna garaman, Eziz şo barada wekillerine maslahat saldy. Alty sopy aýylganç gözlerini töweregindäki oturan adamlara gezderenden soň söze başlady. Eziz han, biziň üçin täzeden kanun çykarmaga hajat ýok. Muhammet pygamberiň mundan müň ýyl ozal düzüp goýan kanuny biziň üçin gyşarnyksyz dogry ýoldur. Biz öz işimizi şerigat düzgünine görä alyp barmalydyrys. Biz gerekli ýerinde ahunlardanam maslahat soramaly. Bilimdar ahunlaryň birini kazy bellense hasam ýagşy bolardy. Onsoňam biziň alyp barjak işimizde rehim diýen zat bolmaly däldir. Şerigat talap edýämi, günäkäriň gerekli agzasyny kesip taşlamaly. Şerigat buýurýamy, öldürmeli. Şerigat makul bilýämi, dardan asmaly. Alty sopynyň soňky sözi Halnazar oňat ýarady. Ol öz ýanyndan, Şo çäräni hökman Artyk barada gördürin diýip oýlandy. Ikinji sözi ýumurtga çaldy. Oň dili owurdyna sygmaýan ýaly, diýjek zadyny ysmaýan ýaly lellim gepledi. Hawa, garaz, Alty sopyň aýdanam dogrumyşyn. Ýöne welin kowahat diýen bir zadam barmyşyn. Ilden çyksaň çyk, kowahatdan çykma diýlenmişin. Hawa, şergem şer weli, biziň türkmenimiz üçin şol kowahady yzarlasaňam kem bolmajakmyşyn. Gara molla şergidenem, kowahatdanam söz urman, burnuny müňkülledip sandyraýan ses bilen iň soňunda iki agyz söz aýtdy. Hawa-la, eýtmeli-beýtmeli, musulmançylyk düzgünini saklamaly, dogry dälmi, adamlar? Ol geplejek bolanda, bütin endamy birden gyzdy. Depesiniň tüýi bir ýere üýşüp, reňki boz-ýaz gyzardy. Ol sözüni gutarandan soň, uludan gelen mal ýaly haşlady, sandyrady, ýüzüni sapjak-sypjak edip, käsesine ýapyşdy. Emma Halnazar äwmän, sarsman, paýhas bile gepledi. Şergem, kohadam, elbetde, biziň üçin ýaňylmaz ýol. Ýöne welin, zamanyň üýtgemegine görä, durmuşyň talabyna görä, Täze kanun yzarlamaga-da hajat bolsa gerek. Meň düşünişime görä, kowahat diýilýän kelamullada ýa hadysda bolman, zamanyň talabyna görä halkyň oýlap tapyp özünde özleşdiren çäresi bolara çemeli. Mollalaryň aýtmagyna görä, soňky inen aýat bilen öňkini lagu edýän aýat kelamullalarda-da barmyşyn. Biziň zamanamyz öňki zamanlardan üýtgeşik bir zamana. Şoňa görä halkyň saýlap goýan adamlary, şu ýerdäki adamlar, şu günüň talabyna görä bir nysak çykarsa, şerigata-da, kowahata-da garşy bolmasa gerek. Hanazaryň sözi Eziz hana ýarady. Ol içki duýgusyny daşyna çykaryp, Halnazar baý dogry aýdýar diýip tassyklady. Emma Halnazaryň soňky aýdan sözleri Artyk ýaly pozguklary il içinden çykarmaly, ýa indikile başyny galdyrmaz ýaly, görene görelde bolar ýaly jeza bermeli diýen teklibi Ezize ýaramady. Şeýle-de bolsa sözüne gaýtawul bermän, Halnazara baka gözüniň gyýtagyny aýlamak bile kanagatlandy. Onuň şo soragly garaşy Halnazara ýaramady. Ol öz ýanyndan, Patyşa hökümetiniň üstüne çozmaga çekinmeýän adamdan her bir zada garaşmak mümkin diýip oýlandy. Goýlan mesele näme hakyndadygy mälim bolmaýşy ýaly, gelnen netije-de bolmady. Bolanjasam kagyza ýazylmady. Ol öz maslahatçylarynyň kütek pikirlerini güýmemek, ýeserräkleriniň aýratyn niýetlerini aňlamak üçin Eziziň ýüzleýje bir hilesidi. Otrýadyň, şörik ýygnanýan adamlaryň harç-harajatlary hakynda öz wekillerini salada salman, her saka şunça, her arçyna munça mal diýip, Eziz göni salgyt saldy. Şo mallary nireden almaly diýen sowala Barjamly adamlardan diýip gysgajyk jogap gaýtardy. Bu ýyl garypda alara zat ýoguny ol anyk bilýärdi. Eziziň özbaşdaklygy, onda-da göni baýlaň üstünden düşmegi Halnazara hiç ýaramady. Ol oňa soragly göz bilen garap, öz göwnündäkini aýtmaga synananda, Eziz ony görmezlige saldy-da, başga meselä geçdi. Ýaşulular, bu ýyl halkyň ýagdaýy örän agyr. Ony siz belki mendenem ýagşy bilýänsiňiz. Jemagat ajyndan gyrylmaz ýaly oňa nähili çäre görmek gerek? Eziziň öň salgydyndan heder eden Halnazar öz daşyny gabady. Hökümetden talap etmeli. Hökümet özümiz diýmek bilen, Eziz oň sözüniň garşysyna böwet basdy. Gyzgyn çaýdan derçirän ýumurtgaçy Mytgal köýnegini ýelpäp, alkymynyň aşagyny gaşandan soň myş-myşlara başlady. Hawa, kooperatil diýýän bir zat barmyşyn. Ony darbalaklar öz aralarynda paýlaşýamyşlar. Patyşa ýykylandan soňam darbalaklar öz aralarynda şeýdip ýörmeli bolarmyşlarmy? Eziz han, olaň balagyny biraz giňeldip bolmazmyşynmy? Ýumurtgaçyň sowalyna Ezizden öň onuň hojalyk müdiri Madr işan jogap berdi. Annagurban aga, kooperatiwden goýberilýän zat, syrkawyň agzyna damdyrylýan suw ýaly ujypsyzja bir aldawdyr. Elbetde, ondan hakymyzy gidirmeris. Mirasdan ýumrugam ýetse al diýlen nakyl bar. Emma ony alyp, uly ile paýlaňda, Serkara bir gysym tohum sepen ýaly hiç kim ondan el ýalamaz. Halkyň ýarasyna melhem bolar ýaly has önjeýliräk çäre agtarmak gerek. Alty sopy Halnazarda bir wagt kitüwi galan ýaly oňa alarylyp seretdi. Oň sözi özi bilse-bilmese açlar bähbidinde bolup çykdy. Eziz han, iti öldüren süýrär. Daýhany aç galdyran ony doýrubam biler. Alty sopy, Belki hemmämiz düşüner ýaly türkülärsiň. Mollalaň ölini söýşi ýaly, däne-de ýer söýýändir. O jenewer uraňda-da ýere gaçýar, döweňde-de ýere gaçýar. Ataňda-da ýere gaçýar, hatda çuwulyňa salaňda-da gözi ýerde. Oň öňki gaçanlary hosaçylara ýal, guş-guburlara iýmit bolýar. Emma çuwulyňa girenden soň gaçanlary edil guýyň düýbüne gaçan ýaly ýitirim bolýar. Sopy. Sen-ä gaýta jyrk parsa tutduň-ow. Hakowyň sözüniň soňuna seret. Daýhanyň ekini ekilen badyna orulýar. Onuň bir bölegini dadyrym-gudurym bugdaýlyk berip täjirler alýar. Ikinji bölegini el ýaly mata ýa bir atym çaý berip jerçiler öz holtumyna salýar. Üçünji bölegine sürüden galan özi öleýin diýip duran goýun ýa bir maslyk berip baýlar eýe bolýar. Daýhan diňe dördünji bölegi bilen bu ýyldan o ýyla mydar etmeli. Arada bir ýyl ekin bitmese, ýa şu ýylky ýaly suw gelmese, daýhan itden aç. Kepiň tümmek ýeri, gallaň şol üç bölegi ýere gaçýar. Has türküläp aýtsam, sanlyja adamlaň urusuna girýär. Ondan soň, şol üç bölegiň biri salgyda sowguda gitdi hasap edeli. Ikinji bölegem goý satylan iýlen bolsun. Hany oň üçünji bölegi? Ol häzirem ýerdedir. Şo bölegi ýerden çöpläp, ýagny täzeje urulary agtaryp, ony daýhana paýlasaň, indiki ýyla çenli ölmän çykjagyna men zamun. Seň aýdyşyňa görä gallany baýlardan dilemeli şeýlemi? Berseler dilemeli, bermeseler Halnazar baýyň aýdyşy ýaly, zamanaň talabyna görä kanun almaly. Eziz oň sözüni hoşallyk bilen makullady. Sopy, seň ilki ädim urşuň ýaýbaňdy welin, toýhana geleňde dogagabyňy saýladyň-ow. Alty sopyň özünden bir zat çykarly bolsa, belki olam pukara bähbidine şoň ýaly söz urmazdy. Ol uly iliň dok wagty ne-hä dok bolýan, ne aç galýan, ne işleýän, ne-de gönülýän adamdy. Ol oňkyny oňa, muňkyny muňa geýdirip, jellaplyk bile gün görýän, sopy donly bir jalataýdy. Häzirki teklibinden bolsa onuň aýratyn maksady bardy. Ol bir sakanyň wekili bolandan soň, baýlardan toplanan gallalarynyň syňragyndan geçenini açlara dagadyp, penjesinde galanynam öz anbaryna goýberjekdi. Eziz üçin oň ullakan tapawudy ýokdy. Goý alty sopam garnyny ýazsyn. Eziz bir söý bilen ilaty öz yzyna erdip bilse, oňa şo besdi. Ondan soň oň etjegi öz ýanyndady. Alty sopyň sözi ýumurtgaçyň dilini baglady. Ol oňa garşy bir zat aýtmak islese-de, pikirini bir ýere jemläp bilmän yzly-yzyna gaýtalanan myş-myşlarla gutardy. Garry mollanyň dili gijese-de, ýene öňküsi ýaly endamy gyzyp, gözüniň öňi garaldy-da, sesini çykarman ýaýdanyp galdy. Halnazar bir ýandan, bu teklibe çydaman, ikinji taýdan, Ezizden üýşeneni üçin sözlände sesi garryjyk çykdy. Alty sopy. Baý diýmek bile bizde Eýranyňky ýaly, Orsýediňki ýaly ummasyz baýlar nirede? Biziň türkmenimizde kim bu ýyldan o ýyla galla saklaýar? Dänäniň barjasy öz wagtynda wagonçy söwdagärleň gapandan geçýär ahyry. Her kimde bäş-üç çuwal saklanyp galany bolsa, elbetde her kimiň öz garyndaşy bolýar, tanyş-bilişi bolýar, dagadýar. Menem-ä şo baý diýiljeklerden biri weli, Arta-taşa bir zat beýlede dursun. Özümiň ikinji ýyla ýetmegim hylalla. Biz zat ýok ýerden şeýle kanun çykarsak, ajy doýurmaga hasap däl, gaýta, baý bile pukaraň arasyna öňküden beter alagözlük salarmykak diýip gorkýan. Halnazaryň sözüniň soňuna gelen Artyk aýak üstünde duran ýerinden kinaýaly söz urdy. Dogrudyr. Halnazar baýyň bütin hataryny dökseňem, Bäş-üç çuwaldan artyk galla tapjak manyňyz ýokdur. Ýurtda bolan agdar-düňderlik, belki, ýerde-de bolandyr. Öten ýylky liginleri, belki, bu ýyl ýer hopandyr. Kem-käs tapylaýanda-da, olar ýa artyn hojaýynyňky bolar, ýa-da iliň yşnakly şaý-sepi üçin taýynlanyp goýlan keramatly däne bolar. Oňa el urmak bolsa, belli-külli haramdyr. Halnazar tüýküligini ýuwdup bilmän, Eziz han, bi-de wekillerden birimi? diýip sorady. Eziz Halnazaryň bir ýany teýeneli, ikinji ýany gazaply çykan sözüne üns bermän, O meň edermen nökerlemden biri diýip, Halnazaryň agzyna gulp urdy. Şo wagtda bolsa, Eziz han, nätanyş bir adam seni aýratyn görmek isleýär diýip habar berdiler. Eziz Nätanyş adamyny ikiçäk kabul etdi. Nätanyş adam içerik girenden gapyny jebis ýapdy-da, töweregine garanjaklady. Ol 30 ýaş möçberinde, ortadan ýokary, daýawlaç bir adamdy. Onuň bütin açyk teni gara, bir-birine goşulyp ýatan gür gaşlary gara. Göreji ýeserlik bile oýnaýan gözleri gara, ujy çala towlanan murty gara. Gyrçuw hyýrsyz sakgaly gara. Diňe gara gazanyň içindäki patrak ýaly irimçik endigan dişleri akjaryp görünýär. Onuň başynda silkme gara telpek, egninde sarymtyl ýakaly köýnek, onuň üstünden daşoguzyň ýüpek dony, aýagynda bolsa melemtil jalbar bilen gyzgylt ädik bar. Onuň daşky görnüşi türkmeniňki bolsa-da, ýüz keşbi türkmene meňzemeýär. Teniniň garalygyna garaman näzikligine seredeňde, oň nä milletdigini saýgarmak kyn. Eziz onuň nä kärdedigini sorady. Ol gyýçak gara gözlerini güldürip, Biziňki adam owgandyr diýip, çalgyrt dil bilen jogap berdi. Howply günlerinde gaçalga tapan ýeri bolan Owganystan Eziziň gulagyna ýakymly eşidildi. Emma nätanyş adamynyň teniniň näzikligi, edepliligi Ezizi biraz şeke saldy. Owganystanda şeýle adama ol kän uçramandy. Eziz ondan soň parsmy ýa başga milletmi diýip sorajagynam bilmän, diline gelşine görä, Sen buluç bolaýma diýip sorady. Ol gollaryny gursagynda gowşuryp, musulman kadasy bile jogap berdi. Elhamdulillah musulman, elhamdulillah owgan. Adyň näme? Abdykerim han. Käriň näme? Ýumuş oglany. Geliş nireden, baryş nire? Abdykerim han gapa, penjirelere ynamsyz garandan soň jogap gaýtardy. Eziz han, meniň siz bilen gizlin gürrüňim bar. Häzir ikimiz ikiçäk, mundan gizlin ýer bolmaz. Göwnüňde näme bolsa çekinme-de aýdyber. Abdykerim han ýene töweregine garanjaklady. Eziz oň bolşundan haýykdy. Ol öz ýanyndan, Bu näme, ogrumyka? Ýa ýurtdan gaçgakmyka? Ýa etmişlimikä? Ýa bir ýurduň jansyzymyka? Diýip oýlandy. Şoň üçinem oňa arkaýyn sözlär ýaly göwünlik berdi. Abdykerim han, Owganystan meň ikinji mekanym. Owgan adamsyny men öz türkmenim bile deň görýän. Seň owganlygyň çynyň bolsa, adam öldürenem bolsaň çekinmän aýt. Meň demim ýetýän ýerinde saňa zowal bolmaz. Abdykerim hanyň göwrümi giňedi. Ol Eziziň Owgana mähribanlyk bilen garaýanyny aňlady. Şondan soň arkaýyn gürrüň etdi. Eziz han, men ýetmişli adam däl, ýönekeý öz peýwagtyna gezip ýörenlerdenem däl. Men döwlet adamsy. Döwlet adamsy? Men owgan hany Habibulla han tarapyndan ýörite iberilen bir adam. Şo söz Ezize bir hili täsir edip, Meň ýanymamy? diýip guwanç bile sorady. Ýok, Eziz han. Dogrusyny dogry aýtmak gerek. Jüneýit hanyň ýanyna. Men gaýdamda seň han bolan habaryň Owganystana baryp ýetmändi. Ýöne Habibulla han ýagdaýyny tapsaň, Eziz han bilen sözleşjek bol diýip tabşyrypdy. Sen häzir Daşoguza barýamyň? Ýok, Daşoguzdan gelýän. Gurbanmuhammet handan saňa salam. Salam getiren sag bolsun, han aga gurgunmy? O mes. Eziz hanyň näme kem zady bolsa habar etsin ýa ýörite atly ibersin diýip tabşyrdy. O seni özüniň dogany hasap edýär. Biz oň bile Owganystanda dogan okaşypdyk. Bilýän. Abdykerim han indi baryş nire? Seň ýanyňa. Eziz Abdykerim hany her tarapdan synap gördi. Owganystanda öwrenen bäş-üç agyz sözi bilen owgança gepleşdi. Abdykerim han owgan dilini bilýär. Owganystanda öz bolan ýeriniň hanyny, başga käbir tanymal adamlaryny sorap gördi. Abdykerim han bilýär. Eziz iň soňunda ondan şahadatnama sorady. Abdykerim han oňa diňe şonda ikirjiňläp garady. Eziz han, men özümi tanytmajak bolup ynha görýämiň, türkmen geýimine girip gezýän. Meň kärim şeýle bolandan soň, men öz hökümetimiň başbildini göterip gezip bilmen ahyry. Men janymy ynanýan adamym bolmasa, owganlygymam aýdyp bilemok. Abykerim hanyň owganlygyna Ezizde şübhe galmady. Indi onuň näme üçin iberilenini bilmek gerekdi. Abdykerim han, näme hyzmatyň, näme hajatyň bolsa, aýdyp otur. Abdykerim han maksadyna göni barman, meseläni daşdan aýlady. Eziz han, Jüneýit han Owganystanda orun tapdy. Senem şo ýerden ýamanlyk gören däl bolsaň gerek. Diňe ýagşylyk görendirin. Jüneýit han häzir bütin Horezm ülkesine han boldy. Hudaýa şükür seňem mertebäň belent. Häzir dünýä ýüzüniň bulaşanyny, ondaky oýnaýan syýasatlary. Saňa men düşündirmeli däl. Hudaýa şükür, seň düşünjäň meňkiden çuňňurrak. Eziz han, patyşa hökümeti elbetde siziň arkaňyz sypamady. Indiki guraljak hökümedem, ol asyl guralyp berin biljekmi, kim bilýä, belkem, has zalymrak bolar. Men şo barada seň pikiriňi bilmek isleýän, sen ýene öňki Russiýa diýip garaşmakçymy ýa iňlis ýaly zor bir hökümete boýun egmekçimi? Eziz Owganystanda bolanda, iňlis ofiserleriniň ýerli halk ýanynda özlerini Hudaýa deňeýänlerini görüpdi. Olaň şeýle ulumsylygyna onuň pisindi oturmandy. Şoň üçin Abdykerim hana kesgin jogap gaýtardy. Abdykerim han, Etjegiň hammallyk bolsa, haýsy täjiriňki bolanda näme tapawudy bar? Rus patyşasyndan eýgilik görmedik il, iňlis patyşasyndan nämä garaşsyn? Meň diýenim bolsa hiç haýsyna-da boýun egjek däl. Eziziň jogabyndan Abdykerim hanyň maňlaýy biraz çytyldy, gür gaşlary dikeldi. Emma Eziz ony saýgarmady. Abdykerim han içki duýgusyny aňlatmazlyk niýeti bilen ýene derrew dişlerini ýyrşartdy. Eziz han bagyşla, men ýagny haýsy bilen soýuz baglaşarsyň diýip soradygymdy. Hiç haýsy bilen. Ýa-da sen öz goňşyň Owganystany küýseýärmiň? Ertirki guýrukdan, bu günki öýken ýagşy. Owganystan bize her babatdan golaý. Şoň üçinem Habibulla han meni Jüneýit hanyň hem seň ýanyňa iberdi. Musulmanlaň biri-birinden aýrylyşanlaryna, bir ýandan ruslaň, ikinji ýandan iňlisleň, üçünji taýdan pereňleň musulmanlary paýlaşanlaryna kän wagt geçdi. Jahan urşunyň bütin dünýä uran zarbasy netijesinde musulmany birleşdirmäge häzir biraz mümkinçilik bar. Habibulla han häzirki bolup duran baş-başdaklykdan peýdalanyp, Türküstan, ylaýta-da türkmenler bilen birikmegi mümkin hasap edýär. Şo barada maňa seň açyk pikiriňi bilmek gerek. Eziz bir salym çuňňur oýa çümdi. Abdykerim hanyň goýan meselesi, arçynlara salgyt salan ýaly ýeňil mesele däldi. Ony mazaly oýlanyp, bütin töwerekleýin düşünip jogap bermek gerekdi. Owganystan bilen birikmek üçin Ruslar oňa mümkinçilik berjekmi? Bardy-geldi oň bilen birigende, ol rus patyşasyndan gowy boljakmy? Aslynda, Owganystan özüne goňşy edip, dostlarça kabul etjekmi ýa bütinleý özüne bakna etmek niýeti barmy? Abdykerim han Eziziň üstüne ýüklän wezipesiniň agyrlygyna, onuň şo meseläni nähili çözjegini geňirgäp, oň gözleriniň üstüne perde bolan gabaklaryna çiňerilip otyrdy. Ol Owganystan diýip goýan meselesini nähili ýolda iňlis meselesine öwürjegini oýlandy. Eziz uzak wagt sortduryp oturandan soň, çilim otlap çekdi. Kädiniň suwuny yzly-yzyna pakyrdatdy. Ýogyn mawy tüsse tamyň içine ýaýrap gitdi. Eziz şondan soň Abdykerim hanyň özüne sorag berdi. Jüneýit hanyň pikiri nähili? Jüneýit han, Men Habibulla han bilen bir adam. Meň pikirim oň bilen birikmede diýýä. Ol Habibulla hana hat ýazdymy? Eziz han, Men ozal aýtdym ahyry. Şu wagtlar meni şeýle hat bilen tutsalar, Meňki ölüm. Meň ölümim elbetde hiç, ýöne meň ölümim zerarly döwletiň alyp barýan işi heläk boljak. Şoň üçin men ondan nähili hat alyp gaýdaýyn? Onyň dogry. Ýagşy sen nähili netijä geldiň? Jüneýit han nämä gelen bolsa, menem şoňa. Abdykerim han haýsy wekiliň adamsydygyny Ezize tanytmady. Ol Owganystan diňe özüne perde edindi. Eziz bolsa oňa körlerçe ynandy. Abdykerim han onuň bilen gije-gündiz gürrüň edişdi. Ol şo gije-gündizde Eziziň il içindäki abraýyny, onuň hiç kime boýun egmek islemeýän feodaldygyny, ony nähili adamlar gollaýanyny, eger ele salyp bolsa, güýçli kötek boljagyny, Onuň aňdarma jigitlerini derňedi. Ol Artyk bile ýönekeý zatlar barada aýratyn gürrüň edişdi. Şoň bile bir wagtda Sowetiň iş alyp barşyny, Gully hany, Kelew hany, bir şäherde iki hökümeti, bir köçede iki otrýady, bütin ýagdaýlary birkemsiz derňedi. Ol aýratynam ady tutulýan adamlara üns berdi. Eziz Abdykerim han ýörite adam bilen Saragta bakan ugratdy. On üçünji baş. Artyk ertir çaý-çörekden soň daşaryk çykdy. Garagumuň çägesi ýaly geriş-geriş göçýän bulutlaryň gün düşýän ýerleri pagta harmany ýaly agaryp görünýärdi. Howa çytwandy. Çygly, sowujak şemal ýüzi biraz ýalaýardy, ýöne weli şo şemal bilen gelýän maslyk ysy biraz beýnini çaýkaýardy. Artyk, ýap-ýap edip, Gandymyň çatmasyna bardy. Gandym pagta çigdiniň künjarasyny soka salyp gütüledip döwüp otyrdy. Künjaraň sary tozany oň sakgalyna, murtuna, ýüzüne, gözüne çenli siňipdi. Gandymyň künjaradan reňk alan sarymtyl ýüzi kemsiz solupdyr. Gözleriniň sarymtyl agy köpelipdir, aýylganç görünýän pökgi ýaňaklaryna öli reňk urupdyr. Ol gansyz gabaklaryny galdyryp, çiňerilip seredende, nirä garaýany mälim bolman, ynjyly ýa ýigrençli ýaly garaýardy. Hatda Artyga garanda-da, oň görejinde bir hili saýgaryp bolmazlyk, bir hili närazylyk ýokuny göründi. Oň aýaly Bibiniň ýaşy otuzdan agmadyk bolsa-da, keşbinde bir hili garrylyk, sypatynda bir hili ruhsuzlyk, dünýä garaýşynda bir hili umytsyzlyk görünýärdi. Onuň ýedi-sekiz ýaşly gyzy bolsa çöp ýaly inçelip, palaw kädi ýaly saralyp, düýäň gözünden görünýän ýaly imeşik bir zat bolup görünýärdi. Oň naýynjar garaýan günäsiz gözleri çörek talap edýärdi. Gandyma Artygyň ýüregi awady. Nähili edip ony goldajagyna, näme bile kömek berjegine bir wagt akyl ýetmedi. Şo wagtda Halnazaryň ýagjymak çasly sesini, Melewşiň batly kişňeýänini eşidip, öňküden beter ýüregine ot düşdi. O duran ýerinden yzyna dolanyp, Halnazara baragadan, Gandymyň öýüne bir düýe bugdaý düşür diýmegi küýlendi. Şu sekuntda bolsa, Gandymyňka bir düýe düşürtdiň. Galanlaryny nätjek? Gandym bir ýerde ýeke däl ahyr diýip oýlandy. Ol Gandymyň halyny soramaga ýüregi etmän diňe, Gandym aga, görýän weli mydaryň ýeňil däl diýip, ysgynsyz ses çykardy. Gandym özi bile gürrüňdeşiň kimdigini unutdy. Artygyň oňa rehminiň inip soramagyna düşünmän, gaýta, Jany ýanan taňrysyna gargar diýen ýaly, Artyga igendi. Aý, hawa-la, silkme-telpek, gyrmyzy don, gara ädik geýip ýören ýigitlerem bar, oňa-da şükür. Dünýäniň agyr aladasy bizdenem geçer ýa biz dünýäden geçeris, diýip, Artyga ýamaşgandan aýylganç gözleri bilen seretdi. Artyk onuň şo gözlerini howatyr etdi. Gandym dowam etdi. Hä, päwün dakynýanlaram bar, baýar bolýanam bar, baýar. Hö-hö-hö! Sähneleç Gandymyň dürdäne sözleri Artygy dälilik hetdine ýetirdi. Özüni gyzyl ot içinde ýaly syzdy. Onuň egnindäki esbaplar dumly-duşdan ýapyşyp tenini ýandyryp başlady. Birdenkä-de ýüregine howul düşen ýaly çatmadan hasanaklap çykdy. Gandym oň yzyndan ýene bir gezek hahagaýlap güldi. Emma oň gülküsiniň soňy aga aýlandy. Artygy oň gülküsinden beter agysy aljyraňňylyga saldy. Artyk bir hataryň ugruny syryp gitdi. Öýleriň hatary opurylan diş ýaly gädilişipdir. Kim ýurduny üýtgedipdir, kim şähere göçüpdir. Tamdyrlarda bu ýyl ot goýberilmändir. Olaryň körükleri haňkaryp giňelipdir. Tomazaklar hin edipdir. Diňe Halnazaryň hataryndan başga hiç ýerden it sesem çykanok. Bütin obada bir ýa iki tüýüni düşürmedik, eýesini, eýesi ony unudan Gaňňal it bolsa-da, ol üýrmäni belli-külli unudyp tumşugyny ýere berip ýatyr, ýa-da geçen ýylky külleri dörüp özüne ölmez ödi agtarýar. Artygyň görejinden geçen şo ýagdaýlaram Gandymyň gülküsiniň hem agysynyň üstüne ýemek boldy. Ol nirä giderini, näme işlärini bilmedi. Şo barmana kümäniň gapdalyndaky ýaplanyşyp ýatan adamlaryň üstünden bardy. Şol adamlaryňam köpüsinde Gandymyň sypaty bardy. Artyk bile salamlaşanlarynda, olaryň göwünlerinde hiç bir zat bolmasa-da, Artygyň gulagyna olaryň sesleri ynjyl ýaly eşidildi. Olaryň naýynjar keşpleri göýä diýersiň, Sen, halypa, öten ýyl kümäň düýbünde biziň bilen bile ýaplanyşýardyň. Biziň derdimizi gozgan öňi bilen sen özüň dämidiň? Indi sen egni päwünli baýar bolupsyň. Bizi unudypsyň. Belki, sen biziň üstümize çişmäge gelensiň diýýän ýaly bolup göründi. Artyk öz ýanyndan, Men näme üçin şu eýesizleri geýdim? Men näme üçin şeýle sypat bilen oba çykdym? Aşyr akyl etdi. Geýimiňi çalşyr diýip hödürlesem-de, o boýun gaçyrdy. Men hakykatdanam akmak, göterim diýip oýlandy-da, geýiminiň sypaýylygyna garaman, keserip ýatanlaryň arasyna özüni goýberdi. Çerkez onuň gapdalyndan öz çäkmenini ýazyp, Artyk, abat eşigiň tot-tozan bolar, gel, şuň üstünde süýnäý, diýip hödür etdi. Artyk ony ýaňsa alýandyr hasap edip, ynjyly bir ses bilen, Çerkez aga, meň geýimim näme bolsa-da men öňki Artykdyryn. Ýüregim öňküligidir diýip, ynandyrmaga çalyşdy. Şo wagt bir ýerden Aşyr gelip ýetdi. Ýatanlar örüp, oň bilen gadyrly salamlaşdylar. Saglyk-amanlyk soraşdylar. Olar oň egnindäki geýimini Artygyňkydan beterräk geňirgediler, degişdiler. Bä, Aşyr, sen-ä tüýs ors bolaýypsyň. Sen-ä gannowtara-da meňzemän duraňok. Men-ä muny aňyrdan göremde Artygyň gadymky dosty Iwanmyka diýipdim. Men asyl muny zawod hojaýynynyň maşinistimkä öýdüpdim. Aşyr adatdaky wäşiligini saldy. Meň rus bolanym ýagşy weli siz ynha Artygy görüň, tüweleme, ol baýar bolupdyr. Ozaldanam degnasyna degen Artygyň sesi batly çykdy. Aşyr! Kelçik sözüňi tüket. Ana görýärmiň? Baýar adam-da eýýäm höküm edip başlady. Teýene sözüň geregi ýok. Sen eger är gazanly bolsaň, şu adamlaň öňüne düş-de, ýaralaryna melhem et. Başarmasaň, onda meň yzyma düş. Artyk sen nähili gürrüň edýäň? Men hemişe seň kölegäň ýaly bolup gezýärdim. Şu adamlaram saňa ýapjadyr. Ind-ä belli beterem. Sen ullakan baýar bolupsyň. Sen şto prikažyş? Biz-ä bela aga. Artyk gyşaryp ýatan ýerinden sandyrady. Aşyry ötüräk aýtmaga, hatda laňňa galyp onuň bilen ýakalaşmaga hyýallandy. Oň çekgeleri, burnunyň gapdallary müňküldedi. Adamlaryň bir ýandan olaň dürtme sözlerine gülküleri tutdy. Ikinji taýdan, olaň tersleşeginden howatyr etdiler. Çerkez olaň arasyna düşüp, gürrüňi derrew başga ýana sowdy. Aşyra sowal berip, oň gezen ýerleriniň gürrüňini sorady. Dostlaryň teýeneli degişmeleri bir bada ýatdy. Soňra açlykdan, adamlaň agyr halyna tetärikden gürrüň gitdi. Artyk tirsegine galyp, öz hyzmatyny teklip etdi. Siz meň yzyma düşseňiz, men siziň ýaraňyza melhem bolarlyk em tapyp bereýin. Käşgi şeýdäýsediň. Biz seň yzyňa düşe-düşe gelýändiris. Ind-ä iki el bilen. Men açlygy tetärik üçin ýurt açjak däl. Bizi şu ýyl eklärlik dänäni şu obaň özünden tapjagyma gözüm ýetdi. Kirpikmen çal ýatan ýerinden dikeldi. Oň ölgüsi gözlerine jan girdi. Artyga bakan süýşdi. Bu nähili hezillik? Nirede aýt ol basyrylgy ýatan galla? Basyrylgy galla başga ýerde bolmasa-da, Halnazarda bardyr. Çerkez dikelip, Artyga aýgyt edijilik bilen çörüldi. Halnazarda? diýip, ynamsyz ses bilen gaýtalady. Halnazar bizden gallany berjek bolup alypmydy? O bizden diläp alan däldir. Bizem şoň üçin oňa ýalbarmarys. O dört wekiliň biridir ahyry. Biz bir dänäni alyp, açlara paýlaly. Ondan soň ol islese patyşaň özi bolaýsyn. Eziz oňa nähili garar? Nähili garasa şoň ýaly garasyn. Aşyr gyşaryp ýatan ýerine laňňa galdy. Ene dostum, indi tüýs artyk bolduň. Baýyň elinden malyny basyp almak henize çenli görlüp-eşdilen zat däldi. Şoň üçin adamlaryň birnäçeleri ikirjiňlediler. Bir iş nähili bolar? Şerik oňa nähili garar? Kowahat ony göterermi? Halnazar ganjaryşman asyl zat berin berermi? Aý, bolmanda-da, barybir gyraljak. Belki oň özi çekinip ýa üýşenip beräýedi. Biziň özümiz-ä jähennem göli. Ajyndan gyrylsa çagalaň webaly boýnumyza galjak. Maşgaladan geçenden, her hili işe baş uran ýagşy. Şoň ýaly oýlar daýhanlaň köpüsiniň beýnisine gelip geçdi. Ýaşululardan käbiriniň agzalalykdan heder edip ikirjiňlenmegine garaman, köpçülik bolup Hanazardan däne dilemäge müwessa goýdular. Şol habar sanly salymda obaň bu çetinden o çetine baryp ýetdi. Oň bir ýany Mämmetguly hojaňam gulagyna ildi. 40-50 adamyny üýşürip gelýänini gören Halnazar baýyň howwy asyldy. Aýratynam Artygyň ýaşyl pagonlaryna garanda, Aşyryň iflas geýmine gözi düşende özüni ýitirdi. Oň kirpikleri gorky bilen gyrpyldady, sesi garyljyk çykdy. Ýeri, adamlar, bi nä boluş? Eýgilikmidir? Artyk hemmesinden öňe düşüp gepledi. Baý aga, adamlaň haly özüňe mälim. Açlyk zerarly bir ýandan gyrlyp barýa. Muhammetguly aganyň, Ajap ejäniň, Kürräniň, Jerenjigiň, Annajygyň heniz mazary salanok. Ynha, şu adamlara-da, bulaň maşgalalaryna-da mazarystan el bolaýa. Sen bir sahawatly adam. Şu ýyllyk şu-şu adamlara garaşyk et diýip saňa dilege geldik. Gelen ýyl ekin biter. Her kim alan dänesini taňryýalkasyn bilen gaýtaryp berer. Sen şu adamlaň ýüzlerine seret-de, hallaryny sora. Öten ýylkylyk bolsa Halnazar, dilege beýle gelinýän däldir. Güm boluň! diýip, baryny birden yzyna gaýtarardy. Emma bu ýyl on ýedinji ýylyň ahyry, şoň üçin ol gadymky hilegärligine tutundy. Wah, inim, näsini aýdýarsyň? Gury daňdanyň gumy meň gallam bolsa, menem ony şu adamlara dargatsam, alkyş alsam oňa ýetesi näme bar? Mende näme galla galdymy? Kärende Artin hojaýynyň anbaryna girdi. Özümde galan artyk-süýşük baryny açlara dargatdym. Galanjasy bolsa çuwala girdi. Garaz, ýüz tutup gelipsiňiz. Sizi boş gaýtarmak bolmaz. Her kime künjara gatarlyk iki gadak arpa-bugdaý gözlemeli bolarys-da. Artygyň ozalky ýyljyraklaýan ýasama keşbi üýtgedi. Ol Halnazara gazap bile garap, aýgytly bir ses bile sözledi. Bir gadak, iki gadak däne hödürlär ýaly, bu adamlar el serip gezýän gedaý däl. Bu adamlar öz haklaryny, geçen ýylky toplan gallaňy talap edýärler. Oňulyk bile berseň, diläp aljak. Gaňňaňy gyşartsaň gaňryp aljak. Wah, inim, sen aýtmaňda-da, olar talap etmände-de mende zat bolsa, şu adamlardan gaýgyrjak gümanym ýok ahyry. Menem şu adamlar bilen bir adam. Meň arkamda şular ýaly şabazlar bolmasa, kim meniň ýüzüme seretjek? Kim meniň kepime gulak asjak? Kurandan ätlemejek bolsaň, ynan inim, artykmaç galla ýok. Baý aga, bular ozal okalan sapaklar. Eger şeýdip agzyňy gury çöp bile çalyp durjak bolsaň, gallany biz özümiz taparsam, alarsam. Hilesiniň ýol almajagyny aňlan Halnazar gaharlanyp gördi. Sen halypa, taparsam, alarsam diýip sesiňi onçakly batlandyrma. Sen diri-de men öli däl. Halnazar şindem öňki Halnazar. Sen öz egniňdäki ýelkenleňňe buýsanyp hetdiňden aşma gaty gitseň olaryňam sypyrdaryn. Artykdan ozal Aşyr iki ädim öňe ätdi. Oň ýapbaşyk papagynyň astyndan düşünje bilen garaýan gözleri üflenen köz ýaly ýylpyldady. Sen sypyrmaga ökde bolsaň öňi bilen meni bir sypyr. Sen şu şylhada zar bolsaň al diýip, egnindäki ýagly tužurkasyny zarp bile Halnazaryň üstüne oklady. Oň gara gäz kirleri Halnazaryň akja köýnegine ýokdy. Mazut ysy burnuny urup, beýnisini çaýkady. Halnazar özüni ýitirip, Häý, seniň gara bir! diýip, Aşyra baka okduryldy. Aşyr ony eliniň tersi bile çalanda, Halnazar towlanyp gitdi. Ol ýamaşgany hasanaklap galyp, taýaga ýapyşanda, Artyk onuň goluny towlap tutdy. Aşyr ondan geçen ýylky aryny almaga synananda, Çerkezini goýbermedi. Halnazar aýylganç ses bile gykylyk etdi. Mawy! Mawy-how! Bally-how, ýetseňiz-le-how! Halnazaryň çirkin sesi hataryň ýokary çetindäki Mämmetguly hoja-da baryp ýetdi. Ol içki geýiminde ylgap gapa çykdy. Halnazaryň gapysyndaky üýşmege, oň towlanan goluna gözi ilenden soň ýüregine howul düşüp pessaýlyk bile ökje göterdi. Halnazaryň gykylygyna hataryň aýallary heşerlenişip çykdylar. Mehinli ilkibada hopukjak ýaly etdi. Emma derrew ýüzüne birhili şatlyk indi-de ýylgyrasy geldi. Ataýry gelin ýüzüniň ugruna topulyp, Artygyň alkymyndan alasy, ýüzüni persala dalasy geldi. Şo sekuntda bolsa küýüne başga zat gelip, Goý oň demini biraz düşürsin, hor-horuny biraz ýatyrsyn diýip oýlady. Sadap baý Artyga aglamjyrap ýapyşdy. Balam, ataň ýaly adamyň ýakasyndan almak aýyp bolar. Siz muň bile deň bolmaň, hany şerik giriň, çaý içiň, çörek iýiň ahyry. Çet köýden çykan kelleýalaňaç Mawy, A-haw, siziň edýäniňiz nämedir diýip topuldy. Halnazara zyýan ýetirip bilse, Mawyň başga armany ýokdy. Häzirki hereketi onuň içki niýetini örtmek üçindi. Mawy görer göze Artyga ýapyşmaga hyýallananda, Aşyr oň alkymyndan aldy. Çerkezem onuň bir ýanyndan ýapyşyp ony çeträge idirdetdiler. Aşyr oňa gazap bile seredip, azajyk ses bile dazaryldy. Sen akmagyň biri, akmak! Il-ä seň interesiňi goraýa. Sen kimiňkini goraýasyň? Men, men, tüket sözüňi. Dört ýyl ömrüňi haýp geçeriňi az görýämiň? Indikiň näme? Paýmy, akmak! diýip silterledi. Men näme şoňa begenýän öýdýämiň? Kim seni bir ýerde daňyp saklaýa? Mawy neden mehinli diýip seslenipdi. Ol diňe dodaklaryny müňküldetdi-de dymdy. Ony kimiň daňyp saklaýanyna Aşyr düşünmedi. Ol Mawa çiňerildi. Sen eger biziň bile bile boljak bolsaň, Halnazaryň urularynyň nirededigini aýt. Mawy töweregine ýaltaklady. O Halnazardan çekinip aýdasy gelmese, ondan özüni almak üçin aýtmaga ýüregi byjyklady. Aşyryň düşünjeli seredýän gözleri ony aňlady. Mawy, urulaň nirededigini sen maňa assyrynlyk bile aýdaý. Senden ýetenini men hiç kime aýtman. Mawy ýuwaşja pyşyrdady. Meňem paýymy goýarmysyňyz? Hökman. Onda men aýdaýyn weli, agtaryp başlaňyzda, men durup bilmän topulan kişi bolaryn. Goý, baýyň menden ýaňa entek göwnüne zat gelmesin. Mawy şondan soň Melewşiň ýatagyna baka gözüni aýlady. Aşyr oň ümüne düşündi. Başga nirde bar? Başgasyny bilemok. Onam maňa Mehinli aýtdy. Çaky diňe şondaky hem size ýeterlik bar bolsa gerek. Goly biraz towlanan Halnazar. Gapydaky odunyň üstüne özüni goýberdi. Artygyň ondan, Hany, uly nirede diýen sowalyna jogap bermän, ýüzüni ýeňi bilen örtdi. Ol ýüzüniň ugruna Eziziňkä bakan at goýmaň küýüne düşdi. Emma o wagta çenli galladan zat galmajagy ýadyna düşüp, Gedaý galanymdan soň, baryny gyramda maňa näme peýdasy bar diýip düşündi. Ol Ezize bilem baglap bilmedi. Ol diňe, Wah, öňkülik diýeniň diýen ýerinde bitýärdi. Indi ýurt ýykyldy diýmek bilen silkindi. Artyk yzyna bäş-üç adam eýerdip, öýlere aýlandy. Halnazaryň aýdyşy ýaly olaryň hiç birinde iki-üç çuwaldan artyk galla görünmedi. Ataýry gelin olary öýüne salmazlyk isledi. Edil bosagada abşaryp durdy-da, şaňňy seslendi, Gaýdyň yzyňyza! Artyk ony tanamadyk kişi boldy. Bu gelin kimdir-aýt? Men muny tanamadym-la. Basyl, baýlaň hataryna gelişjek gelin däl-le. Çerkez oňa jogap berdi. Bally hanyň gelnidir. Aňňatlardandyr. Artyk Ataýry gelni bilen ýakalaşmagy, kejeleşmegi özüne usulyp bilmän, oň haýasyzlygyna, bolgusyz abşaryp durşuna gaharlanman ony synlap görmek isledi. A, daýy urmazdan oguşýa. Arman, meň obada bolmazlygym, ýogsam söwdany hökman pozdurardym. Bally gotura şeýle gelin mynasypmy näme? Ataýry gelniň abşaran aýaklary bir ýere ýygryldy. Yşnak ýokmajak gara ýüzünde biraz şöhle çaýyldy. Ondan soň ulumsylyk bile zülpüni sypady. Ýegenim bilen ýedi gulum bar diýlendir. Gel ýegen, içerik gir diýip, nagyşly gabsanyň iki ýanyndan birden açdy. Artyk işikde durup, içerik göz gezdirenden soň Sapara etdi. Sag bol, daýza. Biz häzir komissiýa bolup aýlanyp ýörüs. Işimizi gutaranymyzdan soň ýörite gelerin. Oturyşarys, sözleşeris, hal-ahwal soraşarys. Olaň kimsi eline ujy çiş taýak, kimsi sim alyp, öýleň aralaryny, sygyr ýataklaryny, düýe garymlaryny, gapylary dürtgüläp başladylar. Aşyr Melewşiň ýatagyny depgiledi. Ol her näçe galyň gömlenem bolsa, mähnet ury bolany üçin gümpüldäp ses etdi. Açlar Melewşiň ýatagyna baka üýşdüler. Birnäçeler pile ýapyşyp, hasyr-husur agtarmaga durdular. Halnazar durup bilmedi. Ol ýaplanyp ýatan ojaryndan degerliräk birini sogrup aldy-da, Heý, siziň! diýip okduryldy. O gele-gelmäne ýa Artykdan, ýa Aşyrdan eňtermekçidi. Oň gallasy bilen bile janam gidip barany üçin, soňuny sanmagy unutdy. Degenek ojar Artygyň depesinden inerli bolanda, Aşyr Halnazaryň syrtyndan gujaklady. Ýanyna çekdi-de, uly mal ýykan ýaly ýere pylçap urdy. Botinkaly aýagy bilen ýagyrnyna depdi. Halnazaryň gykylygyna dazyrdap gelen Mawyny Melewşiň tanapy bilen ujypsyz sarap goýdular. Ol dyzan kişi boldy. Aglamjyrap gelen aýallar Halnazary öli göteren ýaly göterip äkitdiler. Şo wagtda Ataýry gelin ýetişip, Aşyryň ýüzüni dyrnaçaklamaga durdy. Jany ýanan Aşyr oňam bilinden tutup aýlap urdy. Ataýry gelniň saçlary dagady. Çerkez Aşyry çekip aldy, How, seň edýäniň näme? Birden çaga taşladyp, ganyna galjakmy? Bulaň uludan-kiçä biziň üçin ganam halaldyr. Saçlary dagan Ataýry gelin hasanaklap galyp, Halnazaryň elinden gaçan ojara ýapyşdy. Onýança aýallar ýetişip ony tutdular. Ol aýallaryň her haýsysyny bir ýana pyzyp, ýaňadandan topulmakçy boldy. Onuň egri gollaryny inçemik saçlary bilen daňyp, aýallaryň ellerine berip goýberdiler. Aşyr Ataýry gelniň yzyndan seredip, on ädim giňlikdäki agtarylýan ura nazar saldy-da, Bi-de rewolýusiýa diýip ýylgyrdy. Gandymyň sarymtyl ýüzi biraz gögerdi. O gülki arasynda, Möý gelin nätdi? diýip elini çarpdy. Gandymyň aýylganç gülküsi guşlugyň mylaýym howasynda uzaga gidip, Hannazaryň hataryny syrdy. Oň ýüzüni basyrynyp ýatmagyna garaman, gulagyna baryp girdi. Halnazar indi goşadyna ýapyşyp çykmagy belli-külli unutdy. Emma Ataýry gelin ýaňadandan gyňajyny galgadasy gelip dyzady. Aýallar ony goýbermän, gapyny içinden gulpladylar. Mehinli ýaşmagyny ysgynsyz ýaşynyp, Mawyň daňysyny çözmäge durdy. Elleri onsuz-da boş Mawy mehinlä bukulyp, assyrynlyk bilen öýe baka ýumlukdy. Ony saýgaran Çerkez biraz howatyr etdi. Mawy boşap gitdi welin, hörreýtgoçak bir zadyň üstünden eltäýmesin. Aşyr Ataýry gelniň dyrnaçaklan ýerini eliniň aýasy bilen sypalady. Mawy bir bakyra gözdür. Oňa siz degmeseňiz, o size degmez. Emma Ataýry meni ýaman dyrnaçaklady. Artyk oňa degdi. Ataýry bilen Möý ikisi birräk bolagandyr. Endamyňa awusy ýöräýmese-de biridir. Gallanyň ýüzi tämizlenende, açmagyz daýhanlaryň gözleri kömelek gören çagaňky ýaly ýalpyldady. Hemmäniň işdäsi birden açyldy. Hemmäniň göwni birden dokundy. Urynyň daşynda çuwally, çalçaly eller köpeldi. Oňa aýallar, çagalar hem gatnaşdy. Gandym aýaly, çagasy bilen bile içki çalçasyny, bir suwly torbasyny alyp geldi. Hum. Gandym aýaly, çagasy bilen bile iki çalçasyny, bir suwluk torbasyny alyp geldi. Artyk sen unutmagyn how, meň munda ozaldanam hakym bardyr. Gandym aga, seň şarpyk dadanyňy hiç kim undan däldir. Sen hökman iki paý alarsyň. Ury gömlende, ony hiç kim görmedik bolsa. Agtarylanda oň başy toý boldy. Artygyň harmany paýlaşylanda onuň özi gatyşmadyk bolsa, gykylyk-galmagalyň soňy şonda urşa baran bolsa, häzir toýuň bekewülligini, bütin garamatyny ol öz üstüne aldy. Şonuň üçin gykylyk-galmagalam gopman, her kim öz gezegi bilen deň demaýan paý aldy. Emma Halnazar niýetine ýetip bilmedi. Oşa bugdaýyň her batmanyna bir düýe, her putuna bir haly, her däsirine bir şaý aljakdy. Ol şu ýylky aljak zatlaryny öz ýanynda hasap edip, gelen ýyla çykandan soň, Artýun hojaýyn bilen deň baý boljakdy. Şäherde dükan açjakdy. Degirmen gurajakdy. Pagta zawodyny guramaga-da meýil edýärdi. Emma şo baýlyk Häzir elden gidip barýar. Zawod gurmakdan geçen, gelen ýyl ony jikme-jik ýygnap bolsa ýene ýagşy. O durup bilmän, kimiň näçe alanyny depderine syzdyrmak üçin Hojamy çagyrtdy. Hojam öýünde tapylmandan soň, eline uzyn inçe taýak bilen çakgalyp urynyň başyna bardy. Ol obanyň bütin adamlaryny tanaýardy. Olaň atlaryny ýazmasa-da boljakdy, ýöne kime näçe berilse, şony taýagynyň ujuna kertip başlady. Urynyň başynda terezi gurulman, Bugdaý ullakan agzy giň bedre bile paýlandy. Ony telleýän Artyk bolsa, üleşdirýän Aşyrdy. Ilki bile her hojalyga 20, maşgala köpräge 25 bedre guýuldy. Gandymyň çalçasynda bugdaý däneleri akyp başlanda, ol özüne bakan bagt derýasy joşup gelýän ýaly hasap etdi. Oň ýellenen ýüzi açyldy, ölümtik gözleri ruhubelentlik bilen ýalpyldady. Heleý, gapymdan garyplyk getiren künjarany, oň sokusyny, daşyny başyňdan aýla-da ýer ur. Ýaşasyn Halnazar baý! He-he-he-heý! diýip jakgyllap güldi. Şo gülki Halnazaryň kertik sanyny çaşyrdy. O belki Gandymyň hasabyna hiç bir zat kerten däldir, belki oňa dört esse artyk kertendir. Gandym üçin Halnazar ýeke taýagyny däl, öýleriniň uklaryna, tärimlerine çenli kertip çyksa-da tapawudy ýokdy. Ol şu günüň diriligine guwanyp, ertiriň ölümini unudypdy. Onuň ýedi-sekiz ýaşly gyzjagazy bir wagt şu ýerde Halnazaryň onuň ýeňsesine çalan gyzjagazy özüniň ejizligine, aýaklarynyň näzikligine garaman, suwluk torba doly bugdaýy çatmalaryna bakan tegeläp barýardy. Halnazar onuň aglamjyrap gidenini syzmadyk bolsa, häzir oň arkasyndaky bugdaý bile bile ýeke gözi däl, ýüregi-de gitdi. Artyk özüne paý almady. Ol maşgalany bu ýyl Meret eklär. Özüm her ýerde-de günümi geçirin diýip oýlandy. Emma Aşyra gezek gelende, 20 bedräni onuň päli haky, 20 bedräni bolsa tüýüni biraz täzelesin diýip artykmaç dökdürdi. Halnazardan başga hiç kim oňa garşy çykmady. Ury adam boýy gollurdan çuňňur bolup, Oň içinden 70 düýä golaý bugdaý çykdy. Açlaryň her birine alabahara çykýançalara güýmenje bolarlyk däne ýetdi. Kemsinenlere ýene biraz emlediler. Aşyryň ýadyna bir zat düşüp, Artygyň gulagyna pyşyrdady. Soňuna galan 25 bedre bugdaýy Artyk aýratyn çuwala guýdurdy. Halnazar harmanyň soňuna teni ölen gözleri bilen garandan soň, O kimiň paýy? diýip sorady. Artyk oňa ýylgyrmak bile jogap berdi. Baý aga, ol harmanyň hakgullasy. On dördünji baş. Artygyň gözüne Garaja öýüň içi bir ýyl mundan öňküsi ýaly haňkaryp görünmedi. Daşyndan görende gara mürri garpyza meňzese-de, oň içi gyzyl köz ýaly garpyza çalym edýärdi. Onuň gözeneginde iki sany haly çuwal, olaň üstlerinde nagyşly torbalar, öýüň töründe düýp haly, ondan bärde uly haly, ojagyň iki ýanyndan ojakbaşylar öýüň içine nagyş berip, gül pürkülen ýaly bezäpdi. Aýratynam, sümsülleri gaşlarynyň üstüne dökülip duran ildirgiçli, başy keteni gyňaçly, egni keteni köýnekli gelin öýüň içini dolduryp otyrdy. Ony gelşigine getirýärdi. Artygy, ylaýta-da guwandyrýan ýeri garaja öýi bezän halylaryň hemmesi Aýnaň öz elinden emele gelen sungatdy. Artygyň gözüne bolmasa, Aýnanyň gelinlik geýimi onuň görküni goşalandyran ýalydy. Depesi ýasy, aşagy çowulrak börük oňa nähili oňat gelişýärdi. Aýnanyň gursagyndaky dagdanyň üstünden dökülýän öýmäniň ýaşyl-gyzyl seçekli nagşy, nepis keşdesi oň ýüzi bilen bäsleşýärdi. Onuň guýma goşaryndaky bilezikler, zülmaýy barmaklaryndaky ýüzükler oň özüniň näzenin teni bilen bile ýasalan ýalydy. Aýna, semawara ot salanda, çäýnekleri çaýkap tämizlände, eda bile çaý demlände, olaň hemmesini gyssanman, äwmän, emaý bile aýlanyp, el ujy bilen edip otyrdy. Aýnanyň gollary ukyply, elleri ýetişiklidi. Ol oturanda-turanda hiç bir zat şakyrdatman, süňksüz ýaly süýnüp, ýaýly ýaly eglip galýardy. Gap-gajaklary hemme ýerli-ýerindedi. Öý içiniň hemme ýeri örän tygşytly, rejelidi. Garaja öýe Aýnanyň aýagy düşeli bäri, Nurjahanam ýigdelen ýalydy. Onuň geýim-gejiminde kir-kimir ýokdy. Onuň keşbiniň ýagtylygy, täze durmuşdan şöhle alan gözleriniň gülüşi Aýnadan razylygyny, Aýna minnetdarlygyny mälim edýärdi. Aýna gelin bolup geleli bäri, Şekerem üýtgäpdi. Onuň egnindäki daraýy köýnek özüne gelşikli hem salyhatly görünýärdi. Onuň oturyşynda-turşunda-da bir agraslyk bolup, garaşynda-da bir düşünjelilik mälim bolýardy. Ol eýýäm törde oturyp, nepis sungata keşde etmäge başlapdy. Ol eden keşdesini Aýna görkezýärdi, ondan taglym alýardy. Şeker indi çagalykdan saýlanyp, uly gyz keşbini berýärdi. Nurjahanyň aýtmagyna görä, daýylaryna-da, goňşy-golamlaryna-da Aýnanyň täsiri ýetipdi. Gelinler-gyzlar el işlerinde Aýnadan maslahat soraşýardylar. Aýnanyň düýp halysy oba içine nusga bolup gezýärdi. Halynyň gyrasyny deň çykarmasyny, änewüç oturtmasyny, çitmesini, kemally gyrmasyny Aýnadan öwrenýärdiler. Artygyň çaýyny gaýtaryp öňünde goýan Aýna oň golaýjygynda oturdy. Artyk oňa höwes bile garanda, Aýnaň jadyly gözleri güldi. Ýaňagynda çukanak emele geldi. Artyga hyrydar garady. Şäherde ýaman köpegelendiň-le. Artyk käsesinde bugarýan çaýy ýerde goýup, oňa ýylgyryp garady. Aýnam, men seň sowalyňa düşünýän. Sabyrsyzlyk bile garaşýanyňy bilýän. Menem seni hiç wagt unudamok. Onda näme? Durmuş häzir çylşyrymly bir döwre aýlandy. Onuň gözbaşam şäherde. Ana, şo gowgaly durmuş meni häzir sypdyranok. Artyk jan, ol öý durmuşyndanam gyzyklymy? Artyk Aýnanyň elinden tutdy. Barmaklaryny oýnady. Aýnam, ikimiziň durmuşymyzyň gowgaly wagty sowuldy. Indi ikimiziň aramyza çöp taşlap biljek ýok. Men nirede bolsam-da, ýüregim seň ýanyňda. Ony bilýän, özüňem bile bolaýsaň has ýagşy bolardy. Aýnam, häzir döwrüň degişýän wagty. Şony nähilem bolsa, halk peýdasyna bakan öwürmäge çalyşmaly. Bu wagt halk bähbidini araýan adam öz öýünde rahat ýatyp bilmeýär. Dogry, şo bähbidi her kim her hili düşünýärler. Şol ugurda her hili göreşýänler-de bar. Kimiň pikiriniň dogrudygyny, kimiňkiň ýalňyşdygyny bu wagt seljermegem aňsat iş däl. Ylaýta-da biziň ýaly garamaýak daýhanlara. Aýnadaky pikir Artykda hasam güýçlüräk dowam edýärdi. Ony söýüp alanyny, oňa nähili gün bilen ýetenini o hiç wagtda unutmaýardy. Oň ýaňky aýdyşy ýaly, ülkede gidýän üýtgeşiklik ony öýde rahat ýatmaga goýmaýardy. Artyk çaý başynda Aýna bilen ejesine düýnki bolup geçen wakany gyzyklandyryp gürrüň berdi. Nurjahan oňa geň galyjylyk bilen agzyny tutdy. Wiý, balam, kowahatda beýle zat barmydyr? Şerigat oňa buýurýamy? Şerigat ölmezlik üçin ogurlyga-da buýurýar, eje. Bu wagt-a ogurlyk däl-de dogrulyk. Onda-da her kim öz hakyny alýar. Wiý, Artyk jan, şeýle gygyrdyp-bagyrdybam bir dogrulyk bormy, hak bormy? Hanalar bizden alanda näme, begendirip alypmydy? O hazyna döküp aldy ahyry. Şo hazynadan seň eliňe näçe düşdi? Meň elime? Bir pulam girenok. Öýüňe galla geldimi? Galla nirede? Hany onda meň arly ýyllyk azabymyň hasyly? Nurjahan Artyga näme jogap berjegini bilmedi. Ol Artygyň ýyl boýy azap çekenini bilse-de, Ýyl boýy aç galanyny unutsa-da, oň zähmetini Halnazaryň haýsy ýoldan alanyna düşünmedi. Ol ýöne öz düşünjesine görä, baýmy, garypmy, kimem bolsa biriniň malyny elinden zorlap almagy haram diýip bildi. Eýsem-de bolsa, Gandym ýalylaň ölmän, indiki ýyla çykjagyna begendi. Ol şu paýlaşygy, ýylyň şu günlerinde bogdak-bogdak gallany göz öňüne getirdi. Bu wagt şo bogdagyň her birine bir düýe bilen bir sygyr alyp boljagyny aňlady. Şo wagtda oň garrylyk nebsi oýandy. Baýa göz gyýmazlygy, şerigaty bütinleý unutdy. Artyk jan, ondan saňa näçe ýetdi? Artyk ejesiniň öňki gürrüňi bilen soňky sowalynyň arasyndaky tapawudy ölçerdi-de ýylgyrdy. Eje, Aýna sag bolsa, meň başym dik bolsa, sen ajykmarsyň. Balam, saňa şeýle kän ýetdimi? Näme kän gerekmi? Zatdan doýanybam, balam. Şergiden gorkjak dämi? Nurjahan birden akylyna aýlandy. Elini tersine bakan pyzyp goýberdi. Ýog-eý, kişi zady gerek däl. Men asyl hakym diýip, senem alaýdyňka diýip soradym. Alamda-da günä bolup durmazdy welin, biz özümizi biraz oňaramyzdan soň, açlara köpräk ýetsin diýdim. Gowy edipsiň, balam, gowy edipsiň. Nurjahan Ataýry gelniň masgaralygyny eşidende içini çekdi. Wiý, nalaç edeýin. Utanmasa, kyn boljak ekeni. Aýna ýaşmagynyň aşagyndan pyşyrdady. Aýalyny orta atyp, ärsim o näme işleýärkä? Ýeke ballynyň däl. Asyl, bütin halnazarlar hatarynyň hökümdary Ataýry gelin diýýärler. Aýna, sen ony özüňem bilýänsiň-le. Aýna myssa ýylgyrdy. Nurjahan haýran galyjylykly ýakasyna tüýkürdi. Birhili haýygyp sözledi. Sadap onda päline görä tapypdyr. Oň örän päli ýokarydy. Hudaýyň özi beterinden saklasyn. Ýaňadandan ugramakçy bolýan Artyga Nurjahan ýalbardy. Balam, meň gözüm gorkup dur. Men seni ýekeje gün görmesem, seň başyňa ummasyz bir iş düşäýjek ýaly howatyr edýän. Sen indi şo ýaragyňy egniňdäki nyşanyň eýesine tabşyraýsaň näderkä? Artyk Sarynyň sözüni gaýtalady. Eje jan, gowgasyz är görde gerekdir. Gowga bilen bir zat boljak bolsa, bolarça boldy, oglum. Eje, sen meni ýorgana bukup ýatar ýaly nalajedeýin dogran dälsiň. Meň hereket etjek döwrüm indi başlanýar. Şu döwrüň hözirini öýüňdejik göräýseň gowy bolardy-da. Ýatan öküze iým ýok diýipdirler. Durmuşyň höziri hiç wagtda üstüňe gelýän däldir. Men öýde arkaýyn ýatan bolsam, Aýnany maňa ýetirjek däldiler. Şeýle dälmi, Aýna? Aýna Nurjahanyň göwnüni götermek üçin sesini çykarman ýylgyrdy. Nurjahan Artygyň gözüne güýşüp, Aýna ümledi. Artyga senem bir ýandan basalga bol. Ikimiz bir ýerden ýapyşsak, o biziň sözümizden çykyp bilmez diýmek islänine Aýna-da düşündi. Şo wagtda bolsa Artyk ejesine degdi. Aýna maňa, Gaýta, öýde ýatyp, özüňi görkezip bolmaz diýýä. Anha, ynanmasaň özünden soraý. Nurjahan gözlerini petredip, Aýna jan, şeýlemi? Diýip sorady. Aýna ýaşmagynyň aşagyndan pyşyrdady. Enesi, Batyra ok kär etmez. Wiý, gelnim, sen gaýtam muňa meçew berýän oguşýaň. Oglum, meňki bir jan urmazlyk, öz işiň elbetde. Özüň gowy bilýänsiň. Hernä esewan bolaweri. Ahmal galyp ýene-de çoçgara çolaşaýmagyn. Aýna Artygy mertlik bilen ugratdy. Yzyňdan arkaýyn bol. Gezen ýeriňde sag gez. Minnetli köp çekmeýäniňe menem şärikdirin. Aýnam, senden tamam şeýledir. On bäşinji baş. Artyk obadaky eden işini Ezize gysgajyk gürrüň berdi. Eziz Artyga alarylyp bakanda, oň aýylganç gözlerinde çylgym-çylgym gan göründi. Ol Artyga artykmaç söz aýtman, sallamly ses bilen, Men saňa näme tabşyrypdym? Diýip sorady. Artyk bir keşbini üýtgetmän sada ses bilen, Eziz han, men saňa wada bermändim, diýip jogap gaýtardy. Eziz öz gazabyna bäs gelmän, biraz sandyrady. Öňki sowalyny ýene gaýtalady. Men saňa näme tabşyrypdym? Jogap ber! Eziziň çaltlyk bile çykan garlyjyk sesi Artygyň damarlaryna gobsunyp galan gany hereket berdi. Oň burny müňkülläp, demi uludan gelip gitdi. Artyk meň edýänim şo diýip ondanam öteräk gygyrmak isledi. Ol ýene-de bolsa özüni saklap, hemaýyn ses bilen jogap bermäge çalyşdy. Şeýle-de bolsa, oň damarlaryndan bürkülläp akýan gan oň sesini biraz üýtgetdi. Eziz han, men seň şu ýaragyňy saňa körlerçe eýermek üçin göteremok. Men muny seň hyzmatyň bilen bile öz ýaramy melhem etmek üçin göterýän. Meňem düşünjäm, meňem niýetim, meňem maksadym bar. Menem öli däl. Men görýän weli, sen meň aýagymy syndyrmak isleýärsiň. Eziz han ýalňyşýarsyň. Kim ýalňyşýar? Sen ýalňyşýarsyň. Men seni ýaralamak isleýän bolsam, Gully hana nöker durardym. Gozgalaňda men seň bilen bile ädim urdum. Henizem janymy seň üçin, has dogrusy, halk üçin orta goýýan. Emma şunam düşün, men öz erkimi saňa satamok. Ýene gaýtalap aýdýan, meňem yzarlaýan süräm bar. Eger şoňa-da gaýtawul berjek bolsaň, Baýyň tarapyny çaljak bolsaň, her bolgusyz zat üçin üstüme abanjak bolsaň, onda al ýaragyňy diýip, bilindäki hataryny şakyrdadyp oklady. Eziz Artyga ganly gözleri bilen ýene bir gezek seredenden soň, başyny aşak saldy. Oň galyň gabaklary gözleriniň gyzgylt çylgymlaryny örtdi. Onuň bu janyny ynanýan adamsynyň öz çepbesine gitmegi, oň garşysyndan oslagsyz bir güýjüň çykmagy, Artygyň onuň alkymyna çiş bolup dirilmegi üçin Men oň bile häziriň özünde bellisini etmesem, o maňa hiç wagt hezil bermez. Ony bir zarbada gutarmak gerek diýip oýlandy. Ol öz gazabyna çydaman, bir salym sandyrandan soň, şeýle güýji elden bermekdenem çekindi. O bu gün Artyksyz galsa, ertir belki, Gyzylgansyz galjak. Oň özünden kemelen güýç, onda-da Artygyň güýji duşmana baryp goşuljak. Şol oýlar ony biraz gowşatdy. Ikinji ýandan bolsa, oň öz wekillerinden birini, onda-da il içinde abraýly bir adamsyny şeýle masgaralamagy öz adyna, Eziziň adyna laýyk däl diýip bildi. Belki özi üçin ysnat diýip düşündi. Ol Halnazar baýlary özüniň esasy arkadaýanjy hasap edýärdi. Eziz şo iki güýç, iki joşgun arasynda bir salym özüni ýitirdi. Şol iki güýjüň ikisem Ezizi gozgalaňa saldy. Olaň haýsy ýanyny goldan berse, ýarty adam bolup galjak ýaly duýuldy. Emma iş işden geçipdir. Birini goldan bermezlik mümkin däl, şonuň üçinem ol her haýsyny bir eline alyp saldyrlap gördi. Uzak çeküw, uzak oýdan soň, Elbetde, Artykly taýy agyr. Baýyň bolsa göwnüni taparyn diýen netijä geldi. Artyga garanda, Halnazara öz sözüniň öteräk ýetjegine, oňa sözüni düşündirip biljegine-de ynandy. Şoň üçin-de gahar-gazabyny ýuwutmaga çalyşdy-da, özüni mylaýymlyga saldy. Şeýle-de bolsa, oň sesindäki gozgalaň ýokuny bütinleýin gutarmady. Artyk, maslahatly dost uzak gider. Meni ýandyrýan ýeri seň şo özbaşdaklygyň etjegiň içiňdeligi. Ýogsam men seni Halnazar ýaly haram maýyň ýüzüne berjekmi? Boljak iş bolupdyr. Goý meniň göwräm seňkiden kiçi bolsun. Ýöne indikile, şoň ýaly iş etmekçi bolsaň öňünden duýdur. Oňa çäre göreli. Senem hyjalata galma, meňem ýüzüm gyzmasyn. Häzir il maňa näme diýer? Eziz han zalymlykda patyşadan geçiripdir, öz wekilini özi taladypdyr diýerler. Ony diýse, diňe dört-bäş sany baý diýer. Emma halk oň üçin saňa minnet okar. Il içinde sen menden köpräk gezýänsiň, belki, seň aýdanyň dogrudyr. Şeýle-de bolsa ýagdaý bilen. Eziz han, munda düşünmez ýaly hasap ýok. Bir Halnazaryň ynjany üçin 100 hojalyk ölümden azat bolýar. Eziziň ýan bermegi şelaýynlygy Artygyň gazabyny ýatyrdy. Olar şäheriň baş köçesiniň gaýra çetinde çykanlarynda, ümmülmez bir märekäniň üstünden bardylar. Aýak çekdiler, synladylar. Artyk şolara bakan elini salgady. Ana, görýärmiň, Eziz han, bi-de jygyllyk bazary. Halkyň nähili ýagdaýdadygyny görmek isleseň, bilmek isleseň, ine şuňa nazar sal. Asmanda selçeň bulut bolup howa çytywandy. Jygyllyk bazaryň üstüne ala gün düşýärdi. Şo bazaryň içindäki jemendäniň daşky görnüşinde göz eglener ýaly däldi. Olaryň hemmesi iflas egin-eşikli, köpüsi bolsa ýarym ýalaňaçdy. Şondaky adamlar daşyndan çytywan howa ýygyrsa, içinden açlyk ýygyrýardy. Onda alnyp-satylýan zatlaram gyzan bazarda bir pula gymmatdy. Obada edere iş, garbanar zat tapmadyk aç daýhan bazara dökülipdi. Onuň birnäçesi kyn gün geçirmek üçin ujuk-bujuk alyp-satmak bile meşguldy. Olaryň köpüsi şo bazardan özüne ölmez-ödi bir zat garbanmaga, çagasy üçin bir dişlem çörek gazanmaga ymtylýardy. Gully hanyň söwdagärleri başlyklaýyn şol ütük jemendänem ütmäge, olaň agzyndakyny garbap almaga çalyşýanlaram gyt däldi. Şeýtan yşygy ýaly tüteýän otlaryň üstünde Gulagy döwük, burny kemtik gazanlaryň içinde zawod ýagyna hüýt gara etleri jazlaýardylar. Olaryň azymtyk tüssesi, ýakymsyz porsy ysy bütin märekäň içinde depelerine aýlanýardy. Şol ys olaň burnuna palaw ysyndan ýakymly duýulýardy. Kimler agzynyň gyllygyny akdyryp, şo gazanlara ymtylýardy. Kimler ondan bir bölek alyp, ýolup bolmaz irimçik, jijjik etleri çeýneýärdi. Kimler tatygçynyň gözüne güýdüşip, ondan bir bölegini alyp gaçýardy. Kimler kowalaýardy, gykylyk-gopgun turýardy. Şo bazara terbiýe berýän, onuň urşuny, gykylygyny ýatyrmaga çalyşýanam ýokdy. Şo bazaryň içinde çäkmenine dolap getirip, dym gara butlary, irimçik ýagsyz gapyrgalary gazançalara hödürleýänler-de bardy. Şol etleriň eşek etidigini. It etidigini saýgarýan-da ýokdy. Jygyllyma düşen ýaş garry aýallaryň-da aňy gaçypdy. Olar ýaşmaklaryny bütinleý syrypdylar. Olarda aýal näzikligem saýgarylmaýardy. Olaň köpüsiniň ýyrtylan, süzülen geýimlerinden süňkleri somalyşyp görünýärdi. Olara esewan edýän, olara gyzygýan-da ýokdy. Gazançylar, jerçiler kepgirlerini galgadyşyp gygyryşýardylar, Ýagly ete gel-how! Semiz ete, goýun etine gel! Palawa gel! Arzan gowurma gel! Gyllygyny akdyryp gazanlaryň arasynda aýlanýan orta boýly, iýmişek gara sakgally, ýüzi güne ýanan, hepdeläp ýuwunmadyk arryk bir adam her bir gazana nebsewürlik bile seretdi. Ol käbirinden nyrhyny soranda, onuň şepbeşik agzy zordan açylyp ýumuldy. Gazandaky lödere ýaga jazlanýan irimçik gara etleri mäzleşik gözleri bilen demine dartasy geldi. Oň aňkasy aşypdy, gäbi azypdy. Kisesinde pul baryny-ýoguny akyly ýetmän, endamlaryny sermeşdirdi. Şöhlesi öçen ýalta gözleri bilen töweregine garandy. Birdenkä-de şo gazandaky süňklerden birine el urup, gaçmany, gizlenmänem unutdy-da, duran ýerinde agzyna saldy, dişledi, çekeledi. Onýança gazanyň eýesi turup, oňa ýapyşdy. Elindäki süňkden tutdy. Emma süňke ykjam ýapyşan arryk eller, nebsewürlik bilen çekeleýän dişler ony sypdyrmady. Gazan eýesi süňkünden elini sypdyryp, ony ýumruklamaga başlady. Itekledi, ýykdy, ýatyryp depdi. Onda-da ol oňa üns bermän urulýanyny, ýenjilýänini syzman, agzynyň gyllygyny akdyryp, ýatan ýerinden süňki çekelemäge dowam etdi. Şo boluş umumy bir ýagdaý ýaly. Adamyň urulýanyna, ýenjilýänine parh goýman, her kim öz işi, öz aladasy bilen meşgul boldy. Käbir gözýitiräkler, gaýta keýp edip it uruşdyrýan ýaly pajygaly hala el çarpyp güldi. Artyk şo pajyga çydamady. Ol gazançynyň ýagyrnysyndan penjeläp ýokaryk galdyrdy-da, gazanyň syrtyna bakan pyzyp goýberdi. Gazap bile dalady. Hany seniň adamlygyň? Hany seniň ynsabyň? O biçäre adam keşbini ýitiripdir. Gabra bakan gadam urupdyr. Sen oňa rehim etmeli. Garbanmaga bir zat bermeli halyňa, gaýta sen oň ölümini tizleşdirýärsiň. Utan! Aslyňy ýada sal. Elindäki süňkden bir zat alyp bilmese-de, ony sypdyrman ýatan ýerinden çekeleýän adam, oň şorundan biraz tamşanyp, akyly biraz ýerine geleni üçin özüne hossar tapynanyny aňdy. Ol Artyga, gazança naýynjar göz bile garandan soň, agram berýän başyny elleriniň üstüne goýup, sessiz aglamaga tutundy. Emma oň damarlary kakan gözlerinden ýaş çykmady. Onuň naýynjar sypaty Artygyň ýüregini pozdy. Ol heýjan arasynda, Açlyk adamyny gör nähili ejizledýär diýen oý bilen, ony gop berip galdyrdy. Jübüsinden birki sany kagyz çykaryp berdi-de, Agam ejizleme, özüňi tut. Mert bol diýip, gazança gözüni aýlady. Aýagynyň burny bilen onuň jyzyrdaşýan gazanyny, aşagyndaky otlaryny pyzyşdyryp goýberdi. Artyk az adamyny tanamady. Ol Artjun hojaýyn Hanlar baýyňka myhman gelende, gapydan dilegi gelen garypdy. Artyk Ezize igendi. Eziz han görýärmiň? Hanlar ýalylaryň elindäkini ýöne bir almak däl, olary ýok etseňem ýene az. Eziz haýsy bir ýoldanam bolsa, köpçüligi öz yzyna eýertmäň küýüne düşdi. Ol, Sag sagynýança däli ogluny iki öýer diýen nakyla görä, Sowetden öňürtdi. Yzyna nöker eýerdip, şäher wagonçylaryň anbarlaryna, gurply hojaýynlaryň saraýlaryna aýlandy. Olaryň gallalaryny barlady. Anbarlaryň gapylaryna öz gulpuny urdy, garawul goýdy. Gotur söwdagäriň anbaryna gulp uranda, ol saklanyp bilmän ýalbardy, Han aga, men seň öz adamyň, seň han bolmagyňda meňem kömegim az ýeten däldir. Meň Jyzaga Fergana borjum kän. Meni masgara etme. Meň weksilimiň protest gitmegine sen dözmersiň ahyry. Söwdagäriň sözi Ezizi oýlandyrdy. Ol hakykatdan-da şolaň arkasyndan han bolanyny ýadyna saldy. Söwdagäri ynjytmaga ýüregi dözmejek ýaly etdi. Emma daýhan köpçüliginiň sowete bakan ýykgyn edýänini göz öňüne getirdi-de, şo köpçüligi özüne bakan çekmäň küýüne düşdi. Şoň üçin söwdagäre düşündirmek isledi. Gotur söwdagär, gel senem bir ýyl biraz nebsiňe haýdy. Mundan öňki gazananlaryň besdir. Sen wekselim diýýärsiň. Halkyň jany pertis gidip barýar. Eýsem puljagazyny şäher nyrhy bilen tölärmisiňiz? Puluny öz alan nyrhyň bile töläris, onda-da baý bolamyzda. Söwdagär onuň syýyndan ýapyşyp ýalbarmakçy boldy. Eziz onuň howuny basmak niýeti bilen garawula buýruk berdi. Sözüňe gulak asman, kim anbara golaý gelse, at! Jogabyny men özüm bererin. Eziz köçäň burçundan aýlanandan soň, Gotur dik duran ýerinde bir salym oýlandy. Oň anbaryndaky bugdaý bilen janam bile gidip barýan ýaly duýuldy. O gyssagarada Garogla ýüz tutdy. Ony öz ýanyna çekip bilerin hasap etdi. Emma Garogul onuň sözüne gulak asman, tüpeňiniň agzyny oňa baka öwürdi. Söwdagär, Ýok, ýok diýip götünjeklände, gazyga büdräp ýykyldy. Emma ol ýene durup bilmän, Eziziň yzyndan ylgady. Köçäniň çolarak ýerinde yzyndan ýeteni üçin, Eziz bu sapar öňe azgyrylmady. Özünden arany biraz açan Artygy eşitdirmän, azajyk ses bilen ony kanagatlandyrdy. Sen sesiňi çykarman, hiç kime duýdurman geziber. Men ýakyn günlerde seni şeýle bir işiň üstünde goýaryn. Sen anbaryňdak gallaňdan has artygrak gazanarsyň. Eziz şäheriň çörekhanlaryndan birini bütin gap-gajaklary, nanbaýlary bilen öz adyna geçirdi. Ondan soň jygyllyk bazarda köçede jar çekdirdi. Obadan gelen aç bolsaň, ertirden aňryk Eziz hanyň çörekhanasyna gel! Eziz han jan başyna her günde bir gadakdan nan paýlajakdyr. Şonluk bilen aňyny ýitiren aç daýhanyň köpüsini Eziz öz ýanyna baka çekdi. Şondan soň Artygyň ýanyna öwündi. Ýeke Halnazaryň barmagyny gaňranyň bilen ajy doýrup bilmersiň. Açlary ynha şeýdip doýurlar. Eziz han, ikimiziň güýjümiz deň däl. Şeýle-de bolsa, meň yrylan agajymy sen eňterip goýberdiň. Şo wagtda Halnazar aldyryny bar ýaly haşlap geldi. Ol Artyga gözi düşenden salamynam unudyp, aňkaryp galdy. Artyk öz ýanyndan, Goý bir içiniň posuny döksün. Hany göreli. Meň bilen ikiçäk gürrüňden soň Eziz nähili hiňden gopýar diýip oýlandy-da, bir zat bahanalap çykyp gitdi. Halnazar bolup geçen wakany Ezize agyly ses bile gürrüň berdi. Ol öz sözüniň soňuny Ezize igenmek bile gutardy. Eziz han, çuňňur düşünseň, Bi meň talynlygym däldi seň abraýyň döküldigi. Eziz Halnazaryň teýene sözüne darykmady. Ol onuň howuny biraz almak niýeti bilen ýüzüne kinaýaly garady-da, içýakgyç söz urdy. Baý aga, hany artykmaç gallam ýok diýýädiň ahyry. Wah, arta-taşa zat näme işlesin. Bütin hatarymdakylaň bokurdagyndan bogup, ýaman gün üçin ýygşyrynja zadymdy-da. Artyk süýşük gallaň baryny ýygnap, Açlara paýlamaly diýip, özümiz karar çykarmadykmy näme? Karar çykarylanda bolar-bolmaz heçgäre seni depeläp durmalymy? Galla toplamak, paýlamak işini men özüm alyp barmalydym ahyry. Hiý, toplan, dagadan zadyň boldumy? Men seniň ikinji buýrugyňa garaşýadym. Ili ynjytmazlyk üçin ilki bilen öz adamymyzdan, Halnazar baýyň özünden başla diýip, Artyga men özüm buýruk berdim. Ah, şeýle diýsene. Şeýle, Halnazar baý, şeýle. Eziz Halnazaryň ýüregindäki ody öçürmän gaýta ony ölçerdi. Halnazar demini sojap alanda, oň agzyndan bug ýerine ýalyn çykdy. Ol aşaky dodagyny dişledi, çeýnedi. Owurtlary ýumrulan ýaly göründi. Ol özüni ýitirip oturan ýerinden gobsundy. Sözlände ses sanrap çykdy. Eziz han, sen iti aldap urýar ekeniň. Eziz gazaplandy. Halnazar baý, it hemişe itdir. Ony aldap ursaňam gelişer, tutup ursaňam. Eýsem sen wekilleri öz ýüzüňe perde edinip, polşewik ýoluny tutup başlapsyň. Meň haýsy ýoly tutýanymy seljermek seň işiň däl. Men, Halnazar baý tüket! Men häzir seni maslahata çagyramok. Eger meň edýän işimden närazylyk edip bir ýerde gürrüň edäýseň, ýa Gully hany toparyň bir ýanynda görünäýseň, menden eýgilik tamasyny etmegin. Söz şuň bile gutarýan. Halnazar bir bada galyp bilmedi. Onuň agyr göwresini gurply aýaklar götermedi. Ol itiň güni bilen dikelip, ýaňy aýak üstüne galan hassa ýaly entedi. Birdenkä-de bosaga büdräp, uly mal ýykylan ýaly gürpüldäp gitdi. Ol aýak üstüne galanda, Eziziň birdenkä oňa haýpy geldi. Onuň Halnazar bilen bagly damary ony şeýle ýagdaýda galdyrmaga düzmedi. Şoň üçin ol oňa mylaýym garaýyş bile ýüzlendi. Halnazar baý, boljak iş bolup geçipdir, sen ony ýüregiňe salyp ýörme. Uzak ýola düşen kerwen ýykylan bir düýe üçin aglamaz. Biziň wezipämiz şo kerweni maksatly ýere eltmekden ybaratdyr. Iwan Çernyşow söwdagärleriň, baýlaryň ellerinden ähli gallalaryny almak meselesini goýupdyr. Gully han bilen başga biri oňa garşy çykypdyrlar, men Olardan öňürtdim. Daýhanlar seniň Bir uryňy dagdan ursalar, men birnäçe anbaryň agzyna gulp urdum. Öz garawulymy goýdum. Şol ägirt hojalygy iki bölüp nany nanmaýy gotur söwdagäre, gallany bolsa saňa tabşyrmak isleýän. Saňa öwretmek gerekdir öýdemok. Sen nebsiňi şaglatmaňda-da girdejiň çykdajyňa görä sallamlyrak bolar. Daýhan bilen baý arasyny pozmaly däl diýip aýdan sözüň meň ýadymda bar. Seň aýdanyň elbetde dogry, şoň üçinem häzir halkyň göwnüni görmek gerek. Elimiz giňän wagty, baýlaň, söwdagärleň bolsa göwnüni taparys. Meň sözüme sen düşünen bolsaň gerek. Düşdüm, Eziz han, düşdüm. Sag bol. Halnazar Eziziň ýanyndan keýpihon çykdy. Şo gün ol Artygy görmedi. Soňra bolsa Artyk bilen aralarynda hiç bir zat bolmadyk ýaly syr bildirmän gezdi. On altynjy baş. Ýaş sowet häkimiýetiniň kän sanly ýeser duşmanlary onuň her bir kyn ýagdaýyndan peýdalanmaga çalyşýardylar. Pis pisi gözlär, suw pesi diýen ýaly, giň ülkäniň içinde olar bir-birlerini agtarýardylar, timisgenýärdiler, tapyşýardylar. Täze gurluşyga zarba urmaga çalyşýardylar. Olar sowet häkimiýetine zyýan bermek üçin, daşky döwletleriň agzalaryny ysyrgandyrmak, Olaryň küllerini atmakdan olara gul bolmakdan-da çekinmeýärdiler. Sowet häkimiýetini görüp bilmeýän, sowet topragyna gyzygýan daşky döwlet jansyzlary-da şolar ýaly haýynlary tapýardy. Olaň arasynda derrew ylalaşyk başlanýardy. Şonuň üçin dürli ýerde täze frontlar açmaga, assyrynlyk bilen sowet häkimiýetine zarba urmaga, proletar rewolýusiýasyny açlyk bilen, terror bilen bogmaga çalyşýardylar. Olaň şol haýynlyklary ylaýta-da gyrak-bujakdaky ülkelerde güýçli gidýärdi. 1917-nji ýylyň dekabr aýynyň başlarynda Orta Aziýa musulmanlaryny gozgalaňa salýan bir waka ýüze çykdy. Kokan şäherinde yslam dinine kuwwat berýän milli gurultaý çagyryldy. Şu gurultaýyň guramaçysy, baýlar, fabrikçiler, pagta, galla, garaköl, haly söwdasyny edýän uly täjirlerdi. Şo gurultaýyň guramaçysy, baýlar, fabrikçiler, pagta, galla, garaköl, haly söwdasyny edýän uly täjirlerdi. Şo gurultaýyň çagyrylmagynda, maksadynda, alyp barjak işinde daşky döwletiň eli bary anykdy. Ýaş sowet döwletine garşy alnyp barylýan şol işde çet döwletlerden haýsynyň eliniň baryny, şo çylşyrymly düwünleri haýsy eliň çigşirýändigini oň guramaçylarynyň-da birnäçeleri entek anyk bilmeýärdiler. Ýörite düzülen kiçijik poýezd Aşgabatdan Kokanda bakan geçip barýardy. Onuň ortasyndaky salon wagonyň iki ýan daş ýüzünde owadan teke halylary beklengidi. Şo halylar poýezdiň içindäki adamlaň niräniň adamsydygyny jar edip barýardy. O görenlere göz üçin ýörite edilen zatdy. Şo wagonyň içinden egindir ofiser pagonly, ortadan pes inçemik murtlak, syrylan eňegi çowly, gözüniň biri biraz gülli, dogumly, çakgan bir adam çykdy. Onuň şempa telpeginiň aşagyndan iki-ýeke ak gyl görünýän gür gara saçlary çowup çykyp durdy. Onuň egninde özüne laýyk gyrmyzy don, aýagynda formaly gara ädik, bilinde ýüzüne gyzyl çaýylan kümüş gynly jöwher gylyç bardy. Onuň milli geýimini tygşyt bilen geýinşindenmi ýa özüniň tebigy bolşundanmy, oň keşbinde, daşky görnüşinde bir gujur bardy. Emma ol kiçiklenen ýaly örän nakysdy. Oň özüne göwni ýetip näçe ulumsy görünmäge çalyşsa-da, daşyndan synlaýan adam ony kelpeň hasap edýärdi. Onuň öz wagonyny daş ýüzünden bezeýşem şony tassyklaýardy. Oňa Nyýazbeg, öz nökerleri bolsa Baýar diýip at berýärdiler. Ol Aşgabatdaky Milli komitetiň Kokanda barýan wekilleriniň baştutanydy. Nyýazbeg birine garaşýan ýaly, töweregine garanjaklady. Onýança ýüpek donuň üstünden agar çäkmeni ýasgynjak alan Eziz gelip salam berdi. Atlary bilen aşna, emma biri-birlerini birinji gezek gören dostlar çarşak garyp görüşdiler. Ada, şöhrata gyzygýanyny Nyýazbegiň daşky sypatam habar berip durdy. O ýol boýunda Kokantda, Ähli Türküstan ülkesinde türkmenleri, ýagny öz güýjüni görkezmek niýeti bilen ýigitleriň daýawlaryndan, görmegeýlerinden bir ýüz çenlisini saýlap getiripdi. Olaram ak telpek, gyrmyzy don geýip, üpjün ýarag dakynypdylar. Hekgermekde, ulumsylykda öz baýarlaryna eýerýärdiler. Nyýazbegiň özi tutýan tutumy jigitleri Eziz hanyň gözüne geldi. Eziziň Tejen ýagdaýyna görä beslän, poýezdi garşylamaga çykan ýigitleri geýim taýdan garybragam bolsa, özlerini tutuş garaş taýdan Nyýazbege ýarady. Nyýazbeg aýratynam Artygyň keşbinde başarjaň hem çylşyrymly hatlar okady. Ol oňa gaýtadan hyrydar garandan, onuň bilen biraz sözleşenden soň, Seni göni ýola salyp bolsa, seň erkiňe eýelik edip bolsa, saňa tabşyryl ýumuş biter. Emmä seň oýnaklaýan gara gözleriňdäki çylgymlar örän ynjyk görünýär. Saňa ýolbaşçylyk etmek oňarylmasa, seň Sähel kejiňe gidilse sen örän hatarly ýigit, diýip oýlandy. Salon wagonda azajyk gürrüň edişenlerinde Artyk baradaky pikirini Ezize-de duýdurdy. Artygy elden bermezligi, oňa aýratyn esewan bolmagy tabşyrdy. Salon wagony birinji gezek gören Eziz oňa geňirgenmek bilen seretdi. Bular dil bilýärler, baýar adamlar, hakyndanam çykýarlar, diýip makullady. Eziz oňa Gully hanyň topary bilen bellisini etmäge taýynlanýanyny mälim etdi. Şo hakda Nyýazbegiň pikirini bilmek isledi. Nyýazbeg oňa gyssanmazlyga maslahat berdi. Eziz han, türkmen göçi bara düzeler. Biraz gyssanma. Men Kokantdan gaýdanymdan soň, ýörite bir gelip giderin. Olaň geýmini biz şonda biçeris. Gysga wagtda sözleşen sözleri olaň her haýsynda aýratyn täsir galdyrdy. Nyýazbeg öz ýanyndan, Ezizi elden bermesek, ýeke bir biziň ülkämiz däl, bütin Türküstana-da höküm sürüp bileris diýip oýlady. Eziz öz ýanyndan, Siz darbalaklardan, baýarjyklardan haýyrlanmak gerek. Dogry, Nyýazbege meň pisindim oturýar. Gerekli ýerinde bi meň golumam tutar, meň üçin kesgir ýara bolar. Menem, elbetde, muň eden ýagşylygyny ýanyşdyraryn diýen netijä geldi. Eziz olara öz tarapyndan Madyr işany goşup goýberdi. Kokantda bolan awtonomçylar gurultaýynda goýlan mesele, başdan-aýak giden gürrüň sowet häkimiýetine garşy bolup, Türküstanda milli buržuaz häkimiýetini guramak barasynda boldy. Netijede, bütin Türküstan boýunça Kokant awtonomiýasy yglan edildi. Kontrrewolýusion hökümet guruldy. Kokant awtonomiýasy 26 dekabr güni, Muhammet pygamberiň eneden bolan güni, bütin Türküstanda awtonomiýa baýramy hem öz güýçlerini barlag güni diýip yglan etdi. Kokantda täze guralan hökümet başlygy öz kabinetiniň birinji ýygnagynda Kokant awtonomiýasyna çetki döwletlerden iň ägirtlerinden biriniň material taýdan, ýarag taýdan, goşun taýdanam kömek bermäge taýyndygyny mälim etdi. Fabrikçiler, ak gwardiýaçy ofiserler şo günüň özünden goşun düzmek çäresine girip başladylar. Kokant awtonomiýasy güni, pygamberiň eneden bolan güni, Tejende-de baýram edilmekçi boldy. Eziziň baýrama taýynlanýanyndan habardar Tejen Soweti şoň öňüni gabatlap, öten gije maslahat geçirdi. Maslahata Sowet çlenlerinden başga, gwardiýa komandiri Kelew hanam geldi. Onuň ýanynda pomoşnigimi ýa tutarymy, daýaw garaýagyz bir ýigit bardy. Onuň dünýä ünjüsiz garaýan gara gözleri kabinetiň içine ýitireni bar ýaly garady. Onuň gözleriniň alakjaýşyndan bir hili dälilik ýokuny ýaly bir zadam syzylýardy. Murtlaryny ykjam towlaýşyndan, özüni edermen saýýan ýalylygam bardy. Onuň gyýma gara gaşlarynda, ýylçyr maňlaýynda ünji haty ýazylmandy. Oňa Kelew han Ata däli diýip at berýärdi. Ata däli? Hakykatdan-da dälişge bir ýigitdi. O görene degýärdi, gülýärdi. Oň keşbine seretseň, çagalykdan bäri bolluk gyrasynda görnen bolara çemeli däl. Şoň bilen bir wagtda ýetmezçilikdenem zeýrenmeýärdi. Onuň agyp-dönýän däli gözleri çendan ogurlygam edýänini, birlän-ikilän faetonçyny hem öldürip taşlanyny mälim edýärdi. Emma onda yslam damaryndan, han ganyndan hiç bir ýokundy görünmeýärdi. Onuň umumy görnüşi, ony biraz götergileseň, köpçülik üçin peýda berjek bir ýigit ýaly görünýärdi. Sowetiň ýygnagynda Eziziň ertirki geçirjek baýramynyň meselesi durýardy. Iwan Timofeýewiç şo barada öz pikirini mälim etdi. Eziz ertir öz baýramy bilen meşgul bolar. Sowete el gatmaga hyýallanmaz. Şoň üçinem oňa päsgel bermeli däl. Gwardiýany ertir köçä çykarmaly däl. Göwne gelmez bir iş bolar howatyry bilen gwardiýany her halda taýyn saklamaly. Ştab çlenleri bolsa sowetde bolmaly. Başga bir çlen oňa garşy çykdy. Eziz ertir baýramy gury geçirmez, ganly geçirer. Şoňa görä-de gana gan bilen jogap bermek gerek. Gully han meseläni has aýgytly goýdy. Eziz bilen şu gijäň özünde bellisini etmek zerur. Iwan Timofeýewiç, Gully hanyň aýdyşy ýaly, başa bela satyn almaga razy bolmady. Ol özüne garşy çykýan adamlara düşündirmäge çalyşdy. Gwardiýanyň san taýdanam, hil taýdanam Eziziň nökerleri bilen çaknyşmaga heniz güýji ýokdy. Çernyşowyň pikirine görä, Eziz bile çaknyşmak üçin oblsowetiň wada berýän Aşgabatdan geljek kömege garaşmak zerurdy. Emma Gully han oňa düşünmegem islemän gykylyk etdi. Gwardiýanyň komissary men. Sowet maslahat bilse-de, bilmese-de, Eziz bilen men şu daňdan hökman bellisini ederin. Oň baýramyny men ýasa aýlandyryn. Kelew han pezzik murtuny towlap ýogyn ses bile çüýşdi. Gully han, otrýadyň komissary sen bolsaň, komandiri men. Seň sözüň meň niýetim bilen jebisleşýä. Ony asyl daňdany-da goýman häziriň özünde hüjüm ederis. Iwan Timofeýewiç olaň taraplaryna, gyzgyn ganlyklaryna onçakly ähmiýet bermän, olara diňe igenç bile seretdi-de söze başlady. Gully han, sen hemişe keç eňege tutýarsyň. Baýlaň, söwdagärleň gallasyny almak, azygy düzgüne salmak meselesi goýlanda, sen iki elle bir aýak garşy durduň. Ili özümizden daşlaşdyrarys bahanasy bilen gykylyk turuzdyň. Sowet seniň sözüňe eýerip ullakan ýalňyş iş etdi. Netijede näme bolanyny gördüň. Eziz şonluk bilen daýhanyň köpüsini özüne çekdi. Ol özi düşünmese-de şo barada biziň etjek işimizi etdi. Sen häzir ýene keç eňegi tutýarsyň. Soweti ikinji bir ýalňyşlygyň üstüne eltmäge çalyşýarsyň. Çernyşow Gully hana garanda oň gözleri çonaklady. Oň sesi şondan soň has batly çykdy. Ýok. O ýalňyş indi gaýtalanmaz. Gwardiýaň komissary senem bolsaň, komandir Kelew hanam bolsa, Sowet ygtyýar bermese, oblast ony tassyklamasa, otrýad ýerinden gymyldamaz. Gully han ýumrugyny düwüp gygyranda, oň agzyndan tüýkülik syçrady. Ýarag meň elimde! Men hökman! Çernyşow iň soňunda çydaman ýerinden galdy-da, stoly ýumruklady. Galam zyňyldy. Tüfdandan mahorka küli sowruldy. Gyzgylt kagyz üstüne çüýşeden çernil syçrady. Iwan Timofeýewiçiň sesi höküm ediji bir heň bilen çykdy. Sem bol! Eger ýene bir gezek agzyňy açsaň, şu sekundyň özünde ýaragyňy stoluň üstüne goýarsyň. Sowet seň üçin oýunjak däl. Ara dymdyrtlyk aralaşdy. Sowetiň şäher garnizonyndan saýlanan bir gözi çaşy eser çleni bardy. Ol hemişe Gully hanyň tarapyny çalýardy. Bu sapar abat gözünem agdaryp seredende, Çernyşowyň keşbinden sussy basyldy-da, sesini çykarman, barmagy bile stoluň üstüni dyrmamaga başlady. Diňe Ata däli olara haýran galyjylyk bile garap, dälişgi söz urdy. Bä, walla, bulaň mesligini-aýt! diýip güldi. Gully han, geregiň uruş bolsa, gel meň bilen urşaý. Uruşsyz günüň geçmeýän bolsa, garaz, men seň owurdyňy gyzardyp bereýin-dä. Ine muňa gyzyl ýumruk diýýärler. Iwan aga geregiň ýarag bolsa, ynha meňkini alaý. Men ýumruk bilenem bir adam deregini tutaryn. Päheý walla bulara seret-le. Ýene biz köp bilmişdirisem diýjekdirler. Däliň ýüz gepi telek bir gepi gerek diýen ýaly. Ata däliň dälişge sözleri agsak Mürzänem, Çernyşowam gowşatdy. Hatda gözi çaşy eseriň hem küti dodaklary ýylgyrdy. Iwan Timofeýewiçiň Ýaragyňy stol üstüne goýarsyň diýen hemleli sözi bolsa, Gully hany iňkise goýdy. O sesini çykarman, başyny aşak salyp, ýaglygyny çeýnedi. Häzir Sowet Iwan Çernyşowyň sözüne gulak asýar. Onuň Gully hany boşatmak hakynda mesele goýmagy mümkin. Gully han Çernyşowdan, Sowetden aýrylsa, gidere ýeriniň ýoguny aňlady. Şo günüň özünde Eziz oň ýoguna köýjegine düşündi. Şeýle-de bolsa, özüniň zannyýaman gylygyna görä, aýbyny boýun almagy özüne kemçilik bildi. Iwan Timofeýewiç sözüniň soňuny siňňitlik bilen gutardy. Men ýene gaýtalaýan. Eziziňkiden bir-ä häzir biziň güýjümiz az. Ondan soňam, bütin daýhan häzir şäherde. Iki at depişer, arasynda eşek öler diýen türkmen nakyly bar. Elbetde, meň getiren mysalym gelşikli däl, emma manysy dogry gelýär. Biz eger çaknyşyk etsek, hiç zatdan habarsyz ýaragsyz, garawsyz daýhan gyrlar. Bigünä daýhanyň tenini gyzdyrsaň, tünegiňi başyňa ýumaýr. Ondan soňam daýhan bizden daşlaşar. Ony ozalky tezdirenlerimizem az däl. Şoňa görä häzir çaknyşyk etmek bolmaz. Eziz eger yrsaraýsa-da, dürli sapalak bilen biz ondan sowulmalydyrys. Juda telpegiňde dawam bar diýip üstüňe sürse, onda elbetde gaýtawul bermeli bolar. Gully han ýene durup bilmedi. Eýsem, Bele aga diýip Ezize boýun buraýmaly-la. Hiç wagtda oblastyň wekili bilen bolan gürrüň hiç kimiň ýadyndan çykan däl bolsa gerek. Wagt geler, biz oň üstüne çozarys. Şony tizleşdirmek üçinem Sowet laýyk bilse, meň Aşgabada gidip gelmegim zerur. Çernyşowyň tekliplerini makullamak bilen Sowetdäki ýygnak örän giç gutardy. Ýyldan artyk nem damdyrmadyk gysganç asman gije eçildi. Ilkagşamdan turan bulut mawy asmanyň ýüzüne perde bolup çekildi. Howa ýagyn ysy bilen dem aldy. Gije ýarymdan agandan soň bolsa asman öz elegini eläp başlady. Gür gar dynuwsyz sepeledi. Ýyl boýy kakap ýatan ýeriň ýüzüni galyň ak gar ýorgan bolup örtdi. Horazlar üçünji gezek gygyrandan soň gar selçeňläp, bulut tüýdülip başlady. Gün doganda asman ýüzi bulutdan bütinleý saplandy. Aýazly howada doň gar aýak astynda ykyrdady. Gün guşluk galandan soň bütin zemende aýak üstüne galdy. Obalardan çagyrylyp gelen ýaşulular, ulamalar, şäherdäki aç daýhanlar Eziziň yzyna düşüp köçä çykdylar. Aýazly howada ep-esli agyzdan bug çykýardy. Eziz bilen hatardaş barýan Madyr işan baýdak göterip barýardy. Kiçijik şäheriň baş köçesi adamdan doludy. Märeke Buthana meýdanynyň üsti bilen Garabaglylar metjidine bakan ýöredi. Madyr işan oýunçy gözlerinden ýasama ýaş döküp gykylyk etdi. Ýa Alla, ýa Hudaý, ýa pygamber! Alty sopy birnäçe gezek batly ses bilen gygyrdy. Ýaşasyn yslam! Ýaşasyn Eziz han! Köpçülik metjidiň töweregine aýlandy. Pygamber tuguny göterip barýan Madyr işan metjidiň daş ýüzünden birinji gatyna çykdy. Baýdagy Annagurban ýumurtgaçy bilen Halnazara tutdurdy. Alty sopy münbere çykdy. Oň kimedir haýbat atýan adamçy gözleri gazap bilen ýalpyldady. Joşgunly ses bilen azana gygyrdy. Allahu ekber! Allahu ekber! Daýhanlar özlerini bir hili düýşdäki ýaly syzdylar. Bu günki waka olar hiç düşünmediler. Olar öz ýanlaryndan geň galyjylyk bile oýlandylar. Madyr işanyň Allany pygamberi çagyrmagy näme üçinkä? Şu günki gara göz düşüp, suwuň bol gelmegini, ekiniň oňat bitmegini dileg edýämikä? Onuň ekin bilen näme işi bar? Doňuz eti bilen arak tapsa, oňa başga näme gerek? Ýagşy. Alty sopyň bogazyny ýyrtyp, azana gygyrmasy näme üçinkä? Häzir namaz wagty däl. Bu ýerde ogly bolan ýok. Azanyň bi üýşmege näme dahyly bar? Aslynda, bu üýşmegiň bize näme dahyly bar? Adamlar işsizlikden, açlykdan däliräp ýör öýdýän. Bogazyna sygdygyndan Alla, pygambere gygyrýan Madyr işanam öz sesine ynanmaýardy. Onuň bütin nadaralygy halkyň göwnüni gozgamakdan, Eziziň ynanjyny gazanmakdan ybaratdy. Ýogsam ol daýhanlaň oýlaýşy ýaly müň Allany bir çüýşe araga satjakdy. Alty sopyň azanyndan soň Madyr işan Kokon awtonomiýasy, onuň tutýan maksady hakynda maglumat berdi. Ol öz hilesiniň üstüni örtmek üçin agzyny-burnuny towlap, janygyp gepledi. Käte-de elýaglygy bilen gözüni süpürdi. Agyr baýdak ýumurtgaçy bilen Halnazaryň goluny guratdy. Halnazaryň dini damary şu günki üýşmege begenip, onuň tutýan maksady bilen hereket etse-de, Alty sopyň azanyny, aslynda şol üýşmegiň özüni oýunjak hasap etdi. Ol patyşanyň dikeljegine ynam etmeýşi ýaly, musulmany döwür dönjeginem ýönekeý boş arzuw diýip düşündi. Ýumurtgaçy bolsa hiç bir oý-pikiri başyndan geçirmän, özüni pygamberiň tagtynda oturan ýaly syzdy. Eziz belende çykdy. Ol metjidiň töweregini dolduran jemagata ulumsylyk bile göz gezdirenden soň, özüni epeý tutup, äwmezlik bile söze başlady. Jemagatlar! Arçynlar! Ýaşulular, ulamalar! Bu gün biziň üçin beýik bir gün. Diňe bir pygamberimiziň eneden bolan güni üçin däl. Bu gün biz öz erkimizi öz elimize alýas. Şu günden başlap, biz bütin işimizi musulmançylyk ýoly bilen, şerigat ýoly bilen alyp barmakçy. Jemagatlar, ýaşulular, ulamalar, şu işde men siziň kömegiňize mätäç. Şu wagta çenli biziň şäherimizde iki dürli hökümet ýaşap gelýär. Biziň ýolumyza böwet bolmak isleýän heçgäreler üýşmegini siziň kömegiňiz bilen ýakyn günlerde ýok etjegime men söz berýän. Men siziň hemmäňizi dogry ýola, yslam ýoluna çagyrýan. Ýaşasyn biziň belent maksadymyz! Madyr işanyň başlamagy bilen ses ýaňlandy. Ura! Ýa Alla! On ýedinji baş. Goşak obasynyň adamsy geň galjak bilen ördi. Gün heniz dogmaka, howa ýagtylanmaka, oba arasynda hyşy-wuşy gürrüň gitdi. Gün öz erňegini ýerden galdyrandan soň bolsa, geň habar bütin il içine gopgun bilen ýaýrady. Halnazaryň aýaly gaçypdyr. Mehinli gaçypdyr. Mawy bile gaçypdyr. Hemişe gyz gaçypdyr diýlerdi. Ony hiç kim geňem görmezdi. Emma aýal gaçypdyr diýen täze habar hemmäň göwnüni gozgady. Hemmäň diline gondalaw berdi. Öňkülik bolsa Halnazaryň halyna rehim etjek mamanyňam indi dili dek durmady. Gaty gowy bolupdyr. Meň gyzym gaçanda, o meň üstüme dazarylýardy. Hany göreýin, indi kimiň üstüne dazarlarka? Aýagyň aşagyndaky aýalyňy gaçyrandan janyňy gaçyr bigaýrat. Götiz päline görä tapypdyr. Aýallar o habary ilki eşidenlerinde içlerini çekdiler. Ondan soň ýaşmaklaryny aşak syryp, bir-birlerine höwes bile buşlaşdylar. Olaň içinde, Kyýamat azabyndan dynypdyr diýenem boldy. Akyl edipdir diýip makullanam tapyldy. Şerigden çykypdyr diýip, Gargana duş gelindi. Kirpikmen çal şo barada äwmezlik bile gepledi. Bä, her ýerde mädesi iri ýigitler bar-ow. Halnazaryň agzyndan galan aşa nähili keşde çekýärkä? Burny düwünli ýaşuly oňa kinaýa bilen jogap berdi. Ahaw, sen bileňok. O belki, teberrik bolar. Äý, biz-ä heniz aýal gaçan neşden däldiris. Bu-da bir zadyň alamaty bolsa gerek. Elbetde alamaty. Sen baýyň dänesiniň dagydylanyny eşidipmidiň? Ajyň aňy bolmaz, o tapan ýerinden alar. Näme, mehinli bilen mawuny doktor hasap edýärmiň? Aslynda gawun-garpyzam bişenden soň içi düşýändir. Zulmuňam bir çeni bardyr. Möhlet ýetenden soň, onuň öýi metjidem bolsa ýykylar. Eýsem, Halnazaryň öýüniň ýykylyp ýördügimikä? Öýüň sütüni aýaldyr. Aýalsyz öý bolsa, şu ýylky ýaly guraklyk ýylyň tamdyryna meňzär. Bu ýyl Halnazar üçin nähili ýyl? Oň talabynyň tersine, ilki bilen Ataýry gelin duş boldy. Oň yzyndan bagtynyň şumlugyna şa ýykyldy. Artygyny tozana garyp gitdi. Müň hili azap bile ýygnan, müň dürli hile bilen saklan müň batman gallasyny Obaň ýal-ýaglaryna çaý içim salamda demlerini dartdylar. Oň üstesine-de aýaly gaçdy. Halnazar şeýle agramy nähili çeksin? Urlanda yňraljyrap ötägider ýaly o haýwan däl ahyry. Oňam akyly bar, aňy bar, düşünjesi bar, ary bar, namysy bar. Onda-da ondaky akyl nähili akyl? Özgesi, goý jähennem, gel-gel indi heleýe näme gerek? Onda-da mehinle. Halnazar masgaralaýan adamlara seretsene. Bir çuwal arpa alnan mehinli. Ýedi gapyda ýer tapmadyk ýeke çykan mawy. Halnazar şu masgaralyga ölsünmi, ýetsinmi? Hiý, şeýle jebre-de adam çydarmy? Onda-da Halnazar. Onuň ýüregi agzyndan çykyp barýar. Eýsem indi nätmeli? Yzyny yzarlap kowar ýaly hany öňki yzçy, hany öten ýylky ýaly direnişip duran şabazlar? Hany Babahan arçyn, hany Hojamyrat wolostnoý? Ýagşy yzyny yzarladyň, kowduň. Sowete baryp ýetdi. Ondan soň ber habaryňy. Halnazar üçin indi näme galdy? Ýa özüni atmak, ýa-da binamyslyk. Ol iki oduň arasynda gerindi. Bu at, bu abraý, bu sakgal, bu göwre bilen indi il içine çykyp bolmaz. Depäňden gören bigaýrat, binamys diýer. Ýanyňdan geçen belki ýüzüňe tüýkürer. Ondan soňra seň ýüzüňem bolmaz, ýütüň-de. Şeýle ýüz bilen ýaşandan abraý bilen ýere dulanan ýagşy. Goý meň yzymda Mert adam eken diýlen adym galsyn diýen netijä geldi. Halnazar şu oýlardan soň, soňky wagtda edinen sapançasyny eline aldy. Okuny barlady. Gulagyny gaýtardy. Gollary sandyrady, gözleri tegelendi, dodaklary müňkülledi, ýaýdandy. Iň soňunda gursagyna goýdy. Dünýäden tamasyny üzdi, gözlerini ýumdy. Şo sekuntda bolsa ýüregi tarsyllap urdy. Ol gözlerini açyp, ýagty jahana göz gezdiren duýman galdy. Oň gorkuly gözleri gymmatbaha bir zadyny ýitiren ýaly alakjady. Açyk tüýnükden dökülýän gün nury gözel halynyň üstüne kümüş depeleýär. Gün şöhlesiniň sähelçejik yranyşy, haly nagyşlarynyň dürli elwan ösüşi, göýä diýersiň, sen akmak, sen gözel görnüşden, şagalaňly durmuşdan ýüz dönderip nirä gitjek? Barjak ýeriň gara ýeriň gaty gabyr dälmi? Onda giň jahan nirede? Mazaryň kiçijik öýünde öwrülmäge ýer tapmarsyň. Onda saňa hezzet-hormat nirede? Seň eden haramzadalygyň azmy näme? Seni müňkür-nekir gürzi bilen ýenjer. Seň teniň gurtlara şam bolar. Häzirki çyraýly ýüzüňden, häzirki balkyllaýan gözleriňden, häzirki uly göwräňden nam-nyşan galmaz. Bütin abraýyň suwa çöker, adyň ýiter. Sen akmak däl ahyry, şindem bir pelle. Sen öz akylyňa aýlan diýip, nesihat berýän ýaly boldy. Halnazar şondan soň haşlap dem aldy. Ýyly demiň gelip-gidip durmagy nähili oňat. Ol garaňky gabyrdan, elleri gürzüli soragçylardan gorkana sandyrady. Gulagy gaýtargy sapança emaý bilen ýassygyň üstüne düşdi. Oň gözleri indi öýüň içindäki zatlaryň hemmesini saýgaryp başlady. Gulagyna daşardan gelýän her hili seslerem eşidildi. Meleguş kişňeýär. Kiçijik gyzy jakgyllap gülýär. Halnazar ölüp direlenden soň, durmuşyň tagamyny gaýtadan dadandan soň özüne akyl berdi. Men hakykatdanam akmak. Öleniň yzynda ölmek bormy? Onda-da mehinliň yzynda. Bolmanda men ony aýal hasap edýärmidim, oňa ysnyşýarmydym? Men ony hyzmatkär diýip alypdym, hamana. Mawyň bäş ýyllyk hyzmat haky eken-dä. Emma il näme diýer? Ilem bir aýdar, bir goýar. Namartlykdan ölen ýok. Namart bolaýyn, sag galaýyn diýip, elbetde, biderek aýdylan däldir. Bäş-üç gün dişimi gyssam, Elbetde, bu-da geçer. Halnazar daşaryk çykan badyna, Ataýry gelin bilen ikisiniň göreji bir-birine direldi. Halnazaryň göreji oňa, Heý, şumaýak, şor toýnak! Seň darsdabynyň meň gapyma degeli bäri, bagtsyzlyk üstüne bagtsyzlyk. Sen gelen günüňden başlap, meň döwletimi çaýkap ugradyň. Sen ynsan tohumyndan däl-de, arwahmy, jynmy? Sendenem bir dynsam, bagtym ýaňadandan açylsa, diýip garady. Ataýry gelniň göreji Halnazaryň şol gyjalatlaryny, onuň ölümini isleýänine düşündi. Halnazaryň bir wagtda, Ýeke heleýe buýrup bileňok diýip, balla gargaýany ýadyna düşdi. Şonuň üçin onuň jany ýandy-da, içinden çykýan gyzgyn ýalny Halnazaryň ýüzüne pürkdi. Gymyldyň galmanyny, gyrnagyňa buýrup bilmäňi näme, menden görýäňmi? Namysyňy sakgalyňa siňdirmejek bolsaň, anha, ýet yzyndan! diýip, şähere baka elini salgady. Mawy Ep-esli wagtdan bäri Gyzyl gwardiýa otrýadyndady. Halnazaryň bugdaýy dargadylan günden bäri Aşyram şondady. Aşyr bilen Mawy Çernyşowyň ynamdar arkadaýanjydy. Olar oňa Artygy onçakly küýsedip durmaýardy. Emma Mawynyň özi şäherde bolup, ýüregi obada galany üçin hiç gynjalyp bilmeýärdi. Iň soňunda Aşyr bilen maslahatlaşyp bir karara gelenden soň, Halnazaryňka görme-görüş bahanasy bilen gelen Mawy Mehinli bilen eýýäm şähere ýetipdi. Mehinli indi özbaşdak bir hojalygyň eýesi. Oň jaýy, ýorgan-düşegi, gap-gajy, ýeterlik iýmitem bar. Onuň birnäçe wagtdan bäri taýynlyk görüp, obadan bukduryp getiren zatlaram ep-esli bardy. Oňa indi käýýän ýok, sögýän ýok, urýanam ýok. Mehinli adyny tutýanam ýok. Ol indi Mehinli däl-de, gadymky Maýsa. Onda-da boýy ýeten, baş görkezen, gylçygyny ýaýradan dänesini doluşan tümmül maýsa. Ol indi Halnazaryň hataryndaky ýaly her ýeten urup sögüp ynjydar ýaly mehinli bolman söýgüli maýsa, Mawynyň maýsasy. Gör nähili hezillik. Maýsa şo durmuşy kim berdi? Ol öz ýanyndan oýlap gördi. Ataýry gelin. Ýok, ýok, Aşyr, ýok. Patyşanyň ýykylmagy? Ýok. Mawy? Ýok. Ýeke Mawam däl, asyl hiç kimem däl. Men özüm gazandym. Maýsa ýene biraz pikir edenden soň, Özüm gazanyp bilýän bolsam şu güne galarmydym. Meni şu güne ýetiren, azat durmuşa eýe eden sowet häkimiýeti diýen karara geldi. Artyk, Mawy ile Mehinliň gaçyp gelenini eşidip, olary gutlamaga ugrady. Ýola Durda uçrady. Durdynyň bir hili ruhy öçük, sussupes göründi. Artyk oňa hyrydar göz gezdirenden soň, Ýeri, Durdy, seň näme sulhuň öçük? diýip sorady. Durdy başga ýerde agzyny ykjam bolsa-da, Artyk içini dökdi. Adam durmuş bilen deň ädim urmaly. Durmuş bolsa meň göwnüme görä ýöränok. Adamlaň özlerini alyp baryşlary maňa ýaramaýar. O näme üçin? Adam elbetde dürli. Biziň şujagaz şäherimizde-de iki dürli ýygynçak bar. Şolaň hiç birem seni kanagatlandyranokmy? Ýok. Artyk oňa müňkür garaýyş bilen seretdi. Sen musulman dälmi? Şeýle musulmanlyk? Eziz hanyň gop berýän musulmanlygy meň kalbyma syganok. Oň ýaly bolsa, darbalaklar tarapyna goşularlar. Sen iň ýagşysy gönülle Agsak Mürzädi. Men ony ozaldanam görüp bilmeýän halyma, şu günkünde şoň ýaly bimezhebiň ganatyndan saýa agtararynmy? Eýsem seň göwnüň näme isleýä? Men rewolýusiýa miwesi bolan ynsap isleýän, hakykat isleýän. Ony getirip berseň jübiňe salarmyka? Onam bilýän. Ýok, Durdy, sen ony bileňok. Bilýän bolsaň, iki jahan ograsy bolup, egniňi gysyp ýörmezdiň. Senden bir wagt men ullakan zatlar tama edýädim. Häzir bolsa, meň saňa göwnüm ýetenok. Bir wagt maňa sen maslahat beren bolsaň, indi saňa men maslahat bereýin. Sen beýdip ýörme-de meň ýanyma gel. Seň ýanyňa? Hawa, näme, maňa ynanaňokmy? Saňa ynanýan welin, Ezize ynanamok. Häzirki bolşunamy? Häzirkisine-de ynanamok. Emma oň geljeginden howatyr edýän. Durdy. Menem özümi iýtmeli kör hasap edemok. Eziz bilen biziň bagrymyz bajaşmandyr. O biziň göwnümizden turmasa ýol taparys. Häý, näbileýin. Maňa ýaramaýan ýeri, seň şol aýgyt edip bilmezligiň, ikirjiňlemegiň. Ikaçdan galmagyň. Durdy sesini çykarmady. Artyk ondan gaýtalap soranda, Hany entek göreli bakaly diýip, gümürtgi jogap gaýtardy. Artyk Durdyň halyny gaýgyrmak bilen Mawulara baryp ýetdi. Maýsany gutlady. Tüweleme. Gözüňiz aýdyň. Mawy bilen Mehinliň geçiren günlerini gözüniň öňüne getirende, Artyk olaryň azat durmuşa çykanlaryna begendi. Öz begenjini ol Maýsa-da mälim etdi. Emma olaryň, ylaýta-da Mawynyň öz ýanyna gelmän, Aşyryň ýanyna, has dogrusy, Gully hanyň ýanyna gelenine öz ýanyndan kine saklady. Olaň gürrüňiniň üstüne Aşyram geldi. Olar bir salym warsaky gürrüň edişdiler, degişdiler, gülüşdiler. Olaň gürrüňleriniň soňy Artyk bilen Aşyryň arasynda bir-birine teýene gürrüň urmaga baryp ýetdi. Aşyr Artygyň duran ýerinden, Artyk Aşyryň hojaýynyndan nägile boldy. Olar ilkibada bir-birine düşündirmek islediler. Janykdylar, her haýsy öz duran ýerlerini makulladylar. Olaň biri-birine sözi ötmedi. Ikisiniň arasyndaky gürrüň körleň kezekleşişine döndi. Olar iň soňunda gyzyşdylar. Iň soňky hetde baryp ýetdiler. Artyk närazylyk bilen ýerinden galyp, ýüzüniň ugruna çykyp gitmekçi boldy. Aşyr oň öňüni gabzady. Iki dost egindeş durup bir-birine çiňerildi. Olar bir minut çenli seslerini çykarman bir-biriniň içinden geçýän gazaply gözler bilen gepleşdiler. Olar bir-birlerine dilsiz söz bilen aýdýan gyjalatlaryny çekip bilmän, ikisem sandyraşyp başladylar. Iki dostuň agzyndan çykýan gyzgyn dem biri-biriniň ýüzüne urdy. Iki dostuň häzirki görnüşi iki duşmana meňzedi. Maýsa olaň bolşuna haýykdy. Olara nähili ýol bilen düşündirip biljegine, olary nähili köşeşdirip biljegine akyl ýetmedi. Iki dost onuň ýalbarýan sözüne-de gulak asmadylar. Hatda onuň naýynjar sesinem eşitmediler. Maýsa özüniň sekuntlyk oýnuna durmuşyň degişişine haýran galdy. Bu nähili beýle bolýar? Biz ýaňy maksadymyza ýetdik diýsek, bular gyrlyşmaga taýyn. Çagalykdan başlap, şulardan bir dost, şulardan bir ýakyn adam barmydy? Bular biriniň üstünde ikinjisi jan berýärdi ahyry. Birdenkä bulara näme boldy? Bulaň paýlaşyp bilmeýän zatlary näme? Kimiň nähili ýara götereniniň näme tapawudy bar, bulary oňuşdyran adam tapylmazmyka? Kyn ýagdaýda galan Maýsa, Wah, Mawy berik gelip ýetse bolmaýarmy diýip arzuw etdi. Şo wagtda gapydan gelip giren Mawyň salamyny Artyk ysgynsyz aldy. Oň bilen amanlyk-saglyk soraşmady. Gutlamany bolsa bütinleý unutdy. Hiç bir zat düşünmedik Mawynyň gulagyna Maýsa bir zat pyşyrdady. Şo wagt bolsa Aşyr batly ses bilen Artygyň öňünde kesgin mesele goýdy. Artyk! Sen şu ýerden bellisini etmän gitmersiň. Artyk oňa düşük ses bilen jogap berende, sesi garyljyk çykdy. Ikimiziň dostlugymyz gutardy. Sen şu ýerden ýa-ha meni atyp gidersiň. Ýa-da men seni. O namartlyk bolar. Ynha ikimiziň öňümizden al meýdan geler. Şonda mertlerçe söweşeris. Şeýle diýsene. Artyk oňa jogap bermän, tasynjyrap çykyp gitdi. Aljyraňňy Mawy, Artyk! diýip gygyryp galdy. Youtube Mirasym kanaly. On sekizinji baş. Milletçi buržuaz baýdagyny göteren Eziziň Tejendäki geçiren dabarasy öz güýjüni barlap görmekden ybaratdy. Obanyň baýlary, ýaşululary, ruhanylary, Tejen şäheriniň söwdagärleri hem käbir aç daýhanlar, hakykatdan-da şoň yzyna düşdüler. Emma ol köpçülik daýhan oň yzyna düşmän, Sowete ýykgyn edýärdi. Baýlar hem patyşa çinownikleri bilen baglanyşykly bolan Gully han ýaly adamlaryň özlerini zähmetkeş görkezip, Sowetiň işine görnetin päsgel bermegine garamazdan, işçi-daýhan hökümetiniň abraýy şäherde-de, obada-da artyp başlady. Sabyrly hem tutanýerli Çernyşow az salymyň içinde öz yzyna ençeme adamlary eýertmäni başardy. Haksyz-hukuksyz adamlaryň bagty, erki üçin şol adamlar gyzgyn söweşden-de gaýtjak adamlar däldi. Sowet häkimiýetiniň hakyky tarapdarlary bolan Aşyr ýaly garyplar, Mawy ýaly düýnki gullar, Mehinli ýaly elgarama gyrnaklar günsaýyn köpeldi. Tejeniň Gyzyl gwardiýa otrýady bolsa, hakyky güýje aýlanyp barýardy. Şolaryň hemmesine bolsa Eziz düşünýärdi. Şo güýji güýçden salmasa, özüni bogup taşlajagynam aňlaýardy. Şoň üçinem ol töwerekden geljek kömege garaşýardy. Amatly pursat araýardy. Sowet häkimiýetiniň garşysyna günsaýyn möwç alýan howpy Iwan Çernyşowam göz öňüne getirýärdi. Türküstanda kontrrewolýusiýa baş galdyrýardy. Dutowyň ak gwardiýaçylary tarapyndan Russiýanyň rewolýusion merkeziniň arasy üzleni üçin, Orta Aziýa dürli reňkdäki antisowet güýçleriň mesgenine aýlanyp barýardy. Kokant awtonomiýasynyň milletçi buržuazlary, Zakaspiniň eserleri hem ak gwardiýaçylary, Eýrandan dolanyp gelen kazak bölümleri, Jüneýit ýaly, Eziz ýaly galtaman feodal hanlary, Irgeşbaý ýaly, Allaýar han ýaly kontrrewolýusion otrýadlaryň baştutanlary, bütin şo betpäl adamlar janlanýardylar. Sowet häkimiýetine garşy hile gurýardylar. Türküstan ülkesine gara bulut bolup ýaýylýardylar. Milletleri bir-birine duşmanlaşdyryp, bakna ýurt gazanmaga ökdülän imperialistleriň tejribeli goly şo gara güýçlere ýol görkezýärdi. Kontrrewolýusion güýçleri guramakda şo eliň hemme ýerde baryny Çernyşow syzýardy. Tejen şo günlerde gaýnap duran gazana meňzeýärdi. Täze gurluşygyň az sanly wekilleri abanyp duran howpa, Ezize garşy, esasan, özbaşdak çäre görmäge mejburdylar. Daşkent Soweti ülkäniň gündogarynda baş göteren kontrrewolýusiýany basmak bile meşguldy. Çernyşowyň aňlaýşyna görä, eserler, menşewikler, ak gwardiýaçylar bilen dolan Aşgabat oblsowetine bil baglamak kyndy. Şonuň bilen bile, Tejen şäherinde ýagdaý günsaýyn ýamanlaşýardy. Ezizi örän tiz ýaragsyzlandyrmak zerurlygyny Çernyşow düşünýärdi. Ýöne weli, şeýle aýgytly çäre üçin Tejen Sowetindäki bar güýç ýeterlik däldi. Ol has artygrak kuwwat talap edýärdi. Oň üstesine, Çernyşowyň Gully hana bolan ynanjam kemelýärdi. Şo ýagdaýyň özi pursady goldan bermän, äginmän hereket etmegi Çernyşowdan talap edýärdi. Şonuň üçinem ol, kömek talap etmek niýeti bilen Sowetiň kararyna görä, Aşgabada gitmegi ýüregine düwdi. Şo wagtyň özünde Eziz han Aşgabatdan kömek soramak kararyna geldi. Emma ol Nyýazbegiň üstüne özüniň gitmegini kiçilik bilip, Madyr işana ýazdyran haty bilen Artygy iberdi. Artyk oslagsyz ýerden Çernyşow bilen bir otluda gitdi. Artyk köne dostuny gören badyna oňa bakan topulmakçy boldy. Emma ýüreginden gopan biynjalyk ony täsgendirdi. Ol Eziz üçin Sowete garşy kömek soramaga barýanyny ýadyna saldy. Artyk öz ýüreginde bir awy duýdy. Ezize goşulmak bilen, Sowetden daşlaşanyny, dostuna duşman bolanyny birinji gezek duýup galdy. Onuň üstüne barmaga özünde mertlik, onuň bilen sözleşmäge özünde gurp syzmady. Iwan Timofeýewiçiň özüni görmäninden peýdalanyp, gizlin bir polkanyň üstünde süýndi. Eýsem-de bolsa, oň ukusy tutmady. Aşgabadyň bagly howlularyndan biridi. Howlynyň köçeden taýy öýüň tärim ýaly gözenek-gözenek bolup görünýärdi. Emma şo gözeneklerden howlynyň içi görünmeýärdi. Onuň öňünde gür bag perde bolýardy. Howlynyň içi iýmişli bagdan doludy. Onda erigem bardy, alma-da bardy, ülje-de bardy, garalam. şetdaly-da bardy, hatda naram bardy. Her hili üzümler öz başyna bir zol bolup gidýärdi. Onuň ortasynda umumy görnüşi ýürek şekilinde bir howuzça-da bardy. Şol howuzçanyň ortasyndaky ýaşylbaş sonanyň çüňkünden dik asmana fontan pürkülýärdi. Suwuň kümüş damjajyklary howzuň içine hünji ýaly sepelenýärdi. Şol howuzçanyň ýeňsesinde, howlyň ortasynda öň eýwanly gelşikli bir tam otyrdy. Ýazyna şol eýwanda otursaň, howzuň başyna barsaň bagyň içinde gezseň göwnüň açylýardy. Bilbiliň jakgyldysy eşidilýärdi. Emma häzir gyş bolup, howa aýaz bolany üçin şol howlyň perisi ýokdy. Fontanyň, dalbarlaryň, agaçlaryň üsti gar bile örtülgidi. Çalymtyl buludyň aňyrsynda ýüzýän Günüň çala sudury mälim bolýardy. Howlynyň içi bir hili garamtyl, göwünsiz görünýärdi. Serçeler, torgaýlar jürrüldeşip, gary açylan ýerlerden özlerine iýmit agtarýardylar. Şo tamyň bir otagynda Nyýazbeg ýaşaýardy. Ol islän zadyny tapýan bolsa-da, islän zadyny bolduryp bilýän bolsa-da, oň özbaşyna howlusy ýokdy. Kemally tutumam ýokdy. Maşgalasynam obada saklaýardy. Ýönekeý düzgün bilen mydar etmänem özi üçin bir senet sanýardy. Artyk Nyýazbegiňkide myhmandy. Aşgabadyň umumy ýagdaýyny, Nyýazbegiň Tejene haçan geljegini, Gully han barada näme oýlanýanyny asyl olaryň Ezize näme kömek berip biljekligini bilmelidi. Artyk bar wagtynda Nyýazbegiňkä nämälim bir myhman geldi. Onuň egin-eşigi, daşky görnüşi şäher täjirleriniňkä, has dogrusy, Azerbaýjan begleriniňkä çalym edýärdi. Emma Nyýazbeg ony Aşgabatda henize çenli görmändi. Ol adam içi samyr tüýli, daşy gymmat bahaly mawutdan paltosyny, kawkazça tikilen sury telpegini ildirgiçden ildirdi. Ol aýratyn formada özüne laýyk tikilen kostýum bilen Nyýazbegiň otagyna girdi. Nyýazbeg oňa hyrydar seretse-de, üýtgeşik myhmany tanap bilmedi. Ol 30 ýaş möçberlerinde ortadan ýokary, salyhatly bir adam. Onuň ýüzi gara, gaşy gara, oýnaklaýan gözleri gara, towlanan murty gara. Diňe endigan iri dişleri agaryp görünýärdi. Artygyň gözüne ol ýakyn tanyş bir adam ýaly göründi. Emma şeýle formaly bir tanyşyň baryny akylyna getirip bilmedi. Eýsem-de bolsa, onuň reňki, alakjaýan gözleri onuň gözüniň öňünden aýrylmady. Nyýazbeg oňa tejribeli kiçijik gözleri bilen garandan soň, Sen ýönekeý bir adam-a dälsiň. Ýa bir döwletiň ilçisidiň, ýa-da meni barlamak üçin iberilen bir jansyzsyň diýip oýlady. Nyýazbegiň gözüne ol adamynyň bolşy tebigy bolman ýasama göründi. O belkem, özünde şonuň ýaly bir şübhe galdyrmak isleýändir. Belki-de, ilki başda özüne üns bildirip, üns berdirip, ondan soň özüni tanadýan, şoň bile gürrüňdeşiniň erkini özüne almak isleýän adamdyr. Her halda, Nyýazbegiň tejribeli gözleri oň keşbindäki çylşyrymly çyzyklardan hiç bir zat düşünmedi. Onuň özüniň häsiýetine görä, onuň habaryny sypaýyçylyk bilen almaga başlady. Ol adam gapa, penjirelere aýratynam Artyga şeklenmek bile garandan soň, Nyýazbegiň ýüzüne synçy gözlerini aýlady. Men size ýüregimi açmak isleýän. Nyýazbeg oňa bir hili ýigrenjilik bile garandan soň öz ýanyndan, Isleseň syrtyňam aç, diýip oýlandy-da. Myhman, biziň türkmen halkymyz üsti örtülgi zady söýýän däldir, diýip düşündirdi. Bu ýigitlerem çekinme, biziň öz adamymyz. Örän ýagşy, men türk. Artyk onuň sesini hem tanyş ýaly duýup, ýüzüne geň galyjylyk bilen seredenden soň, birdenkä huşuna getirdi. Wiý, sen Abdykerim han dälmidiň? Sen owgan dälmidiň? diýip soramakçy boldy. Şeýle-de bolsa, Nyýazbegden öňe düşüp sorag bermäni özüne laýyk bilmän, Elbetde, bir almany iki ýaryn ýaly meňzeş adamlar bolýan oguşýan diýip oýlady-da, olaň gürrüňine päsgel bermezlik üçin bir bahana bile çykyp gitdi. Nyýazbeg myhmana müňkür garaýyş bile seretdi. Belkem siz şäher türklerindensiňiz? Ýok, ependi, men osmanly türkmen. Örän ýagşy. Meň adym Hamid beg. Geliş nireden? Nury paşşa ýanyndan. Nury paşşa nemes gatyşykly türkleriň Kawkaza girip başlan goşunynyň komanduşydygyny Nyýazbeg bilýärdi. Şoň üçin onuň kimdigini soraman, Baryş nirä diýip sorady. Siziň ýanyňyza. Nyýazbeg Hamid begiň sözüne Eziz ýaly körlerçe ynanman, ondan sypaýyçylyk bilen şahadatnama sorady. Hamid beg, zamanany siz menden ýagşy düşünýäňiz. Bu wagt söze ähtibar azalypdyr. Adamyny her ýana çekelemek isleýänler köpelipdir. Hamit beg onuň sözüne derrew düşündi. Efendim, bagyşlaň. Ol gyzgylt botinkasynyň podwoşyny tilsim bile açdy-da, daşyna ýagjymak bir kagyz oralan iki sany dokument çykardy. Olary hormat bilen Nyýazbege uzatdy. Efendim, bular ruslaryň goluna düşse, meň hakym ölümdir. Men size öz doganym kibi ganymy-da, janymy-da ynanaryn. Nyýazbeg şo dokumentleriň birini türk başbilidi, ikinjisini Nury paşşaň ştabyndan berlen şahadatnama diýip tanady. Ol şondan soň Hamit bege bolan öňki garaýşyny üýtgetdi. Şondan soň gülli gözleri bilen oňa ýylgyryp garady. Hamit beg, men siziň gullugyňyza häzir. Nyýazbegiň erkini öz ýanyma geçirdim hasap eden Hamit beg, Özüni öz öýünde hasap etdi. Ol likýory köp içýän ýaly görünmek üçin oňa häli-şindi ýapyşsa-da, Nyýazbegiň gözüne güýdüşip, ony sogan çaý bile çalşyrdy. Soňra kellesi gyzan terzde janygyp sözledi, Nyýazbeg, siz mundan ozal rus ofiseri, häzir bolsa türkmen halkynyň rähberi. Siz bilýäňsiňiz, biziň gana-gan garyndaşlarymyz asyrlar boýunça biri-birinden juda ýaşaýarlar. Aslynda ne ýaşaýyş? Hamit beg biraz oýlanjak ýaly etdi-de birdenkä başga bir sowala geçdi. Nyýaz beg, bagyşlaň, siz iňlislere nähili garaýarsyňyz? Onuň sowaly Nyýaz bege-de geň eşidildi. Şeýle-de bolsa, başga zat göwnüne getirmedi. Hamit beg, bizde hilegär adama iňlis ýaly diýen meňzetme bardyr. Hamit beg oň sözüni kesdi. Ony bilirem. Meň aňlamak isleýän zadym, ertir Türküstana ýa Zakaspiýa iňlisler geläýse, siz olara nähili gararsyňyz? Hamit beg, Güýçliniň, özüňden ökdäniň gowusy bolmaz. Eger biz özümiz özümize erk edip bilmejek bolsak, onda öwrenişilen ýagy uruşmaga ýagşy. Iňlislerden ruslary biz ýüz esse ýagşy göreris. Ruslar iňlislere garanda sadadyr, ynsaplydyr. Nyýazbegiň jogaby Hamit bege ýaman täsir etdi. Ol öz gozgalaňyny duýdurmazlyk niýeti bilen hakykatdan-da likýora ýapyşdy. Onuň ogryn garaýşynda Nyýazbege bir hili ýigrenjilik ýokun göründi. Emma Nyýazbeg oňa esewan bolmady. Hamit beg içki syryny bildirmezlige çalşyp, sowalyny dowam etdi. Men o sowaly näme üçin berdim? Türkleriň Kawkaza girmegi, Türküstana geçmegi iňlisler üçin ölümdir. Şoňa görä-de iňlisler biziň ýolumyzy kesmek isleýärler. Olar, elbetde, Kawkazda biziň garşymyza çykyp bilmezler, gijikdiler. Olar belki hem Eýran üsti bilen gelip, Bahry Hazarda, Zakaspiýada bize garşy çykarlar, bir-de Kaşgar üsti bilen Türküstana, Owgan üsti bilen Fergana, belki, Daşkende goşun sürerler. Şo wagtda siz bize gol ýaparmysyňyz ýa iňlislere? Hamit begiň Kawkaz, Türküstan barada iňlis planyny gowy bilýänine Nyýaz beg geň galdy. Diplomat adamsy bolany üçin, ony elbetde kemsiz bilmegem zerur diýip düşündi. Ol ýene öňki jogabyny gaýtalady. Hamit beg, men size ozal aýtdym. Eger sizde biziň golumyzy tutarlyk güýç bolmasa, onda ne size, ne-de iňlislere. Eger biz özümizi özümiz oňaryp bilmesek, onda iň ýagşysy Ýene ruslara gol uzadarys. Hamit beg az salymda Nyýazbegiň türkler, iňlisler baradaky pikirini aňlady. O belki rus eşigine girip özüni rus görkezip, şäher guramalarynyň arasyna girendir. Belki ol Funtikow, Dohow bilen aýratyn gürrüňdeş bolandyr. Belki ol birnäçe arzan baha adamlary altyn güýji bilen özüne tabyn edendir. Belki ol Aşgabatda haýsam bolsa bir çet hökümetiň bazasyny gurandyr. Emma Nyýazbeg Hamit begden olar ýaly zatlara garaşmady. Ol ony hakykatdan-da Nury paşşanyň adamsy diýip düşündi. Hamit beg bolsa, Nyýazbegiň aslynyň kimdigini, Milli komitetiň çlenidigini, Kokant awtonomiýanyň guranlaryndan biridigini, sowet hökümetiniň duşmanydygyny, özi bilse-bilmese Hamit begiň gulluk edýän döwletiniň islegini ýerine ýetirýändigini kemsiz aňlaýardy. Şonuň üçinem ol oňa özüni tanatman, başga bir döwletiň wekili hökmünde gepleşdi. Onuň bütin pikirini aňlady. Artyk Aşgabadyň Milli komitetinde dürli adamlary gözden geçirdi. Ol asyl nirä düşenini akylyna getirip bilmedi. Ol ýygnak stolundaky adamlary gözden geçirse-de, Nyýazbegden özge hiç birini tanamady. Ondaky adamlaryň daşky görnüşleri-de özleriniň kimlerdigini, niýetleriniň nämedigini anyk aýdyp durdy. Ana dazzarkel, çal, ýumry eňek, gyrçuw bir beg. Ana burny ýemşik, gözleri çukur, garny ýasy, etlek bir söwdagär. Anha takyr kelle, torba sakgal, gözi şully bir baý. Ana burny uzyn, eňegi çüri, ýagynsynda mäşirik goýlan ýaly gözleri ýiti, küýki bir beg. Ana has üýtgeşigräk biri. Ol şnurly sapançasyny galifeý jalbarynyň üstünden salyp sallapdyr. Seňrikmen burnunyň aşagyndaky gara murtlaryny ýokarlygyna towlapdyr. Ýagly alkymy dik ýaka köýneginden çowup çykyp dur. Ol gazan ýaly garnynyň ugruna hereket edip, iki elini bykynyna urup, yranyp, ulumsylyk bile gezmeleýär. Artygyň aňlaýşyna görä, ol kime haýbat atýanyny unudyp, öz adatyna görä gaşlaryny çytýar, durdugyça hyrsyzlanýar. Artyk garaýagyz, saçy selçeňläp başlan, murty çalaran, gaşlary gür, ýüzi ýasy, eginleri polkownik pagonly Oraz serdary synlady. Artygyň göwnüne bolmasa, o beýlekilerdenem artygrak çişip, özüni Zakaspiniň diregi hasap edýär. Artyk şo karikaturalary görende, Bir-birlerine göwünleri ýetmän güpüleşýänlerini diňlände, Aşgabada gelenine ökündi. Arkadaýanjymyz şular boljak bolsa işimiz gaýdypdyr diýip düşündi. Olar oblsowet bile aragatnaşyklary hakda gürrüň etdiler. Oblsowet milli komitetden özüni çlen kabul etjekmi, ýokmy? Oblsowet şäheriň bütin ok-ýaragyny milli komitet bile paýlaşjakmy, ýokmy? Oblsowet Milli komiteti bütin türkmen halkynyň erkli guramasy diýip tanajakmy, ýokmy? Oblsowetiň şu sowallara iki gün içinde jogap berip-bermejegi hakynda has gyzgyn gürrüň gitdi. Artyk olaryň gyzgyn jedellerini eşidende, Bu nähili güýç diýip oýlandy-da, bulaň entek özlerem aýaklanmadyk köşek ýaly netijä geldi. Çişik beg agzyndan köpük saçyp, mesirgän iner ýaly esredi. Men Milli komitetiň tutýan syýasatyna düşünmirem. Talap edildimi, gerek jogap alynsyn. Eger kanagatlanarly jogap bermese, şäher agdar-düňder edilsin. Şäheriň bütin welaýatyň häkimi sowet däl-de, biz ahyry. Eger komitet heman parhsyz garaýşynda dowam etse, men o komitetde ýokam. Walla-da, men o komitetden el çekjeýem. Olmaz ki, seniň üstüňe gülsünler. Çişik beg gyzardy. Ol öz ýanyndan özüni komitetiň arka diregi hasap etdi. Eger men bolmasam, komitet ýykylar. Oňa hiç wagtda komitetçiler razy bolmazlar diýip düşündi. Nyýazbeg oňa garap myssa ýylgyrandan soň Artygyň gulagyna pyşyrdady. Durmasaň owarra git. Kim seni çagyryp getirdi? Her haýsy bankrot galypdyr-da, edere iş, gidere ýol tapman, şu ýerde bir elpe-şelpelik bardyr diýip, burunlaryny gysdyrýarlar. Artyk şo jogap olaň hemmesine laýyk diýip düşündi. Eziziň hatyny Nyýazbeg okanda, ony sowuk-sala diňlediler. Ony orta alyp maslahatlaşanlarynda, dürli pikir orta çykdy. Olardan biri Tejene 200 atly berip, Gulluhanyň otrýadyny dagytmaly diýip teklip etdi. Milli komitetiň garamagynda german frontundan ýygym-sagym gaýdyp gelen bir polk jigit bardy. Näme, Ezizi Gulluhandan gowy hasap edýärmisiňiz? Oň sähel aýagy ýer tutsa, belki bize-de dalaş eder diýen tapyldy. Şo toparlaryň hemmesi sowet häkimiýetine garşy bolsa-da, heniz bir agza birikdirmänleri üçin, her topar özüni ýokary derejeli saýýardy. Biri-birine onçakly ynam etmeýärdi. Goý uruşsynlar. Uçma barsynlar, dalaşsynlar, tama! Diýip, parhsyz garanlaram boldy. Iň soňunda Oraz serdar bilen Nyýazbegi Tejene iberip, bütin ýagdaýlar bilen tanyşmak, mümkin bolsa Eziz bilen Gully hany ýaraşdyryp, onam öz taraplaryna çekmek kararyna geldiler. Orta Aziýada umumy peýda bolýan wakalar barada gürrüňe başladylar. Nyýazbeg Hamit begden gürrüň açmasa-da, bir ýandan türk-nemisleriň, Ikinji ýandan iňlisleriň Kawkaza hem Zakaspiýa göz gyzdyrýanlaryndan gümürtik gürrüň berdi. Türk goşunyny mazaly peýdalanyp bilse, nemisler iňlislere mazalyja şarpyk bererler diýen tapyldy. Çişik beg şo meseleden bir zat aňlasa-aňlamasa gürrüňe goşuldy. Walla-da düzdi. Meň aňlyşyma görä, türk goşunynyň öňünde iňlis durup bilmez. Bizim öz aramyzdy. Men o dogruda türk ofiseri bilen dowamly söhbet etmişem. Türk ofiseri sözünde Nyýazbegiň gözüniň öňüne Hamit beg geldi. Ol öz wagtyny biderek sarp etmän, Çişik beg bilenem gürrüňdeş bolanyny aňlady. Oraz serdar iňlis baradaky maglumatynyň birnäçesini ýüze çykardy. Eýranda bolan kazak komandowaniýesi Maşada gelen iňlis harby missiýasyna boýun egipdir. Olar bütin harç-harajatlaryny häzir şo missiýadan alýarlar. Kazak komandowaniýesiniň şo missiýadan instruksiýa alan 20 ofiseri häzir Kümmethowza, Hojanepese, Hywa, Buhara gaýdypdyr. Iňlisler ýeke Eýranda däl-de, Zakaspiýada, asyl bütin Türküstanda ullakan kampaniýa alyp barýarlar. Türk-nemisleriň garşysyna ruslar çykyp bilmeseler, iňlisler hökman çykjaklar. Biziň ülkämizde uly döwletleriň ganlarynyň dökülmegi mümkin. Şo ýerdäki oturan adamlara şeýle aýylganç habar hem ullakan täsir etmedi. Ülkäniň üstüne abanyp gelýän howp olaň hiç birini gyzykdyrman, ownuk meseleler barada bolgusyz gürrüň etdiler. Olaň birnäçeleri ýersiz ýere gyzyp, agyzlaryna köpük saçsalar-da, halk bähbidi üçin bolman, her haýsy öz jübüsini göz öňüne tutdy. Şonuň üçinem olar biri-birinden sähel göwünleri ynjasa, häzirki mejlisden, çaýhanadan çykan ýaly çykyp gitmäge taýyndylar. Artyk, nemes-iňlis sözlerine onçakly düşünip bilmedi. Asyl Milli komitete gelenine ökündi. Şu ýerdäki haýasyz adamlaryň halk aladasyny etmän, öz nebislerine çapýanlaryny ol aňlady. Eziziň şol adamlardan nämä garaşýanyna o düşünip bilmedi. Ýigidi dostundan tanan akylyna görä, belki olam şu adamlaryň hilindendir diýip oýlady. Ýaňy-ýakynda Durdynyň, ylaýta-da Iwan Çernyşowyň oň barasynda aýdan gürrüňlerini ýadyna saldy. Netijede Artyk agyr oýa çümdi. Ol Milli komitetden bulançak pikir bilen çykyp gitdi. On dokuzynjy baş. Artyk Aşgabada gelenine ökünip, wokzala ýetip barýarka, Iwan Timofeýewiç Çernyşow oblsowetde öz gürrüňini gutaryp barýardy. Çernyşowyň aýdýan zatlaryna ynamsyz, özüne bolsa duşman gözi bile garaýan adamlar köp ýerinde oňa sözlemek, öz pikirini jemläp aýtmak örän kyn geldi. Bolşewiklerden Žitnikow, Maliboşko, Batmanow dagy näme üçindir ýygnakda bolmany üçin oňa sözlemek hasam agyr düşdi. Onuň sebäbini Çernyşow has giç bildi. Eser Funtikowyň hem Dohowyň oblsowetdäki adamlary ýygnagyň boljak wagtyny bilgeşländen ýalňyş habar beripdiler. Iwan Timofeýewiç Tejen hakynda umumy maglumat berenden soň Ezizli meseläni kesgin goýdy. Eziz han gün-günden örç alýar. Onuň niýeti bize mälim. Hereketi göni göze dürtme. Eziziň niýeti hanlykda bolup, aç daýhany öz yzyna eýertmek niýeti bilen biziň görmeli çärämizi görýär. Şo çäräni öňi bilen biz görmeli halymyzda, oblsowet bize basalga boldy. Biz ylaýta-da oblsowet aýgyt edip bilmezlik bilen saklanyp gymmat wagt elden berýäs. Ol güýç ýygnaýar. Biz bolsak, awtonomistleriň sowet hökümetini agdarmak niýeti bilen Daşkentde çykaran ganly wakasyna Tejende-de garaşýas. Eziz meselesini mundan artyk uzaltmaga hiç bir mümkinlik ýok. Derrew onuň otrýadyny ýaragsyzlandyrmak zerur. Şonuň üçin bolsa oňkudan agzybrak güýç gerek. Oňa görä-de Tejene tizlikde Gyzyl gwardiýa otrýadynyň iberilmegini men oblsowetden haýyş edýän. Bolmasa biziň Tejen otrýadymyz entek oňa erjeşerden az. Zalda gopgun başlandy. Iwan Timofeýewiç has batly ses bile gygyrdy. Ezize eger tiz çäre görülmese, onda ýeke Tejen däl, oblastda-da elini uzatmagy mümkin. Gözi gyşyk, uzyn egri Funtikow Çernyşowa kinaýaly söz urdy. Belki ol patyşanam dikelder. Patyşany dikeltmese-de öz hanlygyny elden bermez. Aşgabat menşewikleriniň liderlerinden biri bolan inedördül togalak Dohow Eziz meselesinde örän seresap bolmaly diýen manyda gürrüň etdi. Ol öz sözüni diplomat heňinde başlap, Çernyşowy döwlet syýasatyna düşünmezlik bilen aýyplamak isledi. Sygryň şahyna ursaň, süňňi syzlar diýen türkmen nakyly bar. Türkmeniň biriniň göwnüne degseň müňüsi aýak üstüne galar. Şonuň üçin Ezize görnetin çäre görmek bolmaz. Oňa assyrynlyk bilen bir-birini küşgürmekden başga çäre ýokdur. Ony güýçden salmak üçin başga bir galtaman maşyny gollamak zerurdyr. Iwan Timofeýewiç oň sözüni kesdi. Siziň pikiriňiz düýbünden ýalňyş. Galtaman maşyny däl, daýhany gollamaly. Daýhany baýlaryň, eziz ýalylaryň täsirinden boşatmaly. Olaň ýerlerini, suwlaryny garyplara, az ýerlilere paýlap bermeli. Gepiň gysga ýeri, obada sowet häkimiýetini guramaly. Emma siz. Halky biri-birine duşman edip, patyşa syýasatyny tutmagymy teklip edýäňiz. Sowet syýasatynda beýle zat ýok. Siziň sowetiňizde Gully han ýaly tanymal türkmen bar. Siz daýhan arasynda öz täsiriňizi artdyrmak üçin näme üçin ony peýdalanmaýarsyňyz? Gully hana iş ynanmak mümkin däl diýip men size ozal aýtdym ahyry. Oň pikiri sowetiň abraýyny artdyrmakda däl, gaýta sowetiň görmekçi bolýan çäresine bir tekli päsgel berýär. Dohow Çernyşowa bakan gözlerini araldyp seretdi. Ýagşy. O päsgel berýän eken. Sen nämä garaşýarsyň? Sowetiň başlygy sen ahyry. Öz boýun alan işiňi oňarmajak bolsaň näme üçin o ýerde zoňňaryp otyrsyň? Biziň sowetimiz bütinleý saplanan diýip, men öz maglumatymda görkezemok. Biziň içimizde şindi ahran agentlerem bar. Belki şolar ýalylar sizde-de bardyr. Bolmasa bir sihli oň syrtyny çalmak bilen Tejen sowetiniň işine päsgel bermezdiňiz. Näme, biziň içimizde rewolýusiýa duşmanlary bar diýmekçi bolýamyň? Hawa. Dogry söz ajam bolsa, aýtmak meň borjum. Sizde gizlin kornilowçylar, her reňkdäki sowet duşmanlary az däl. Funtikow gözlerini gyşardyp sandyrady. Seň aýdýan sözüňi gulagyň eşidýämi? Oblsowetiň içi arassa bolsa, meň talaplaryma näme üçin öz wagtynda çäre göreňzok? Siz näme üçin Gully hany gullaýaňyz? Eziziň güýjüni artmagy Sowetde Gully hanyň bolany zerarly dälmi? Näme üçin siz Ezizi ýaragsyzlandyrmak meselesine sowuk-sala garaýaňyz? Meň göwnüme gelşine görä, siziň içiňizde Gully han bilen belki Eziz bilenem aragatnaşykly adamlar bardyr, bolmasa şeýle ýagdaýyň dowam etmegi mümkin däl. Çernyşowyň sözüniň soňy Oblsoweti eserlik, menşewiklik syýasaty bilen garalamak hetdine baryp ýetdi. Funtikow onuň sözüni kesmäge synanyp, oturan ýerinde özüne ynjalyk tapmady. Ol ýerinden turup, agzyny ak köpük edip gygyrmaga synandy. Şo wagtda bolsa gyzlarbat işçilerinden, gyzyl gwardiýaçylardan bir toparynyň zala gelip girenine gözi düşdi. Şolaryň yzy bilen oblsowetiň bolşewik çlenlerem gelip başladylar. Şo ýagdaý Funtikowyň howuny basdy. Çernyşowyň oblsoweti aýyplamagyna, kömek hakyndaky goýan aýgytly sowalyna Funtikow oň özüniňki ýaly kesgin jogap gaýtarmak ýerine, öz taktikasyny üýtgedip igenç bile söze başlady, Örän geň tomaşa. Aňyrdan öz yzyny bulaşdyrýar gelýär-de, prokuror wezipesini boýnuna göterip, oblsowet çlenlerini kontrrewolýusiýa bilen aýyplaýar. Näme üçin? Bizden özüne gerekli kömegi almak niýeti bilen. Ol özüniň şeýle häsiýeti, şeýle hereketi bilen bütin Tejeni özüne garşy aýak üstüne galdyrmagy elbetde geň zat däl. Gully hanam men galdyrdymmy? Hawa, hormatly Çernyşow. Eziz hanam sen galdyrdyň. Biraz sabyr et. Biz Tejen işlerini kemsi barlarys. Ýöne oň üçin saňa sag bol aýdylmasa gerek. Häzir bolsa Tejende seň bulandyran suwuňy durlar ýaly, Seň garalan çyrşagyňy arassalar ýaly höwesjeň adam tapylar öýdemok. Şeýle dämi ýoldaşlar? Ol öz goýan sowalyny sowet çlenleriniň düşünmegine bir minut çenli wagt berip, Çernyşowa baka aýlandy. Görýämiň? Seň goýberen ýalňyşyňy düzetmek üçin öz kellesini orta atjak akmak adam tapylanok. Gör, hiç kim seň hapaňa bulaşasy gelenok. Zalyň ýeňseräginde birdenkä sada ses çykdy. Ygtyýar beriň! Tejene gitmäge men razy. Başlyk närazy bir ses bilen sorady. Kimdir ol? Zalyň ortasy bilen prezidium stoluna bakan haýdap gelýän ýüzi güne ýanan daýaw ýigit, Men, diýip jogap gaýtardy. Iwan Çernyşow ony derrew tanady. Ol Tejen demir ýol klubynda ýygnak başlanmazdan ozal, Artygy soraýan milisioner Alýoşa Tyçenkody. Çernyşowyň närahat ýüregi gozgalaň bile urdy-da, aladaly ýüzüne şatlyk şöhlesi aýlanyp gitdi. Ol öz hereketi bilen bolmasa-da, pikiri bilen Tyçenkony gujaklady. Ýygnak başlygy Tejene otrýad ibermek meselesini bütinleý galdyrmak isledi. Emma zalda turan gopgun ony şo pikirinden dänmäge mejbur etdi. Alýoşa Tyçenkonyň Gyzyl gwardiýa otrýady Tejene gelen badyna, Gyzylarbatdanam olara kömekçi gelip ýetdi. Ýigriminji baş. Aşgabatdan gelen wekiller, Marydan gelen ýaşulular iki ýanyna-da bitarap görünmek niýeti bilen Gotur söwdagäriňkide düşdüler. Öňünden telegramma alan Gotur söwdagär hormatly myhmanlar üçin mazaly taýynlyk görüpdi. Oraz serdar bilen Nyýazbegiň ýanynda her haýsynyň aýratyn hyzmatkäri, denşigi bardy. Nyýazbeg ädiginiň persini pozdurmazlyk hem özüni sypaýy görkezmek üçin galoş geýmän gaýdypdy. Ol töre geçmäkä, oturgyjyň üstünde oturyp, bir aýagyny ileri uzatdy. Oň özi ýaly geýnen, başy ak telpekli gyrmyzy donly, aýagy ädikli, eginleri bir basym pagonly. Murty towlanan ýaş ýigit ykjam ýapyşyp, oň ädigini süpürmäge oturdy. Baýar aga, çotga çykaraýynmy ýa şeýle tämizläýeýinmi? Tiz bolaryny et. O ýigit jübüsinden ýaglygyny çykaryp, ädigiň palçygyny süpürdi. Şporuny düzetdi. Ondan soň ýaglygyny çalt-çalt gezdirip, ädigiň gonjuna aýna ýaly ýalpyldatdy. Nyýazbeg ulumsylyk bilen töre geçip, aýaklaryny uzadyp oturdy. Şo günki ýygnagy synlamaga gelenleriň arasynda Durdam bardy. Ol şo ýagdaýa ýigrenjilik bilen seretdi. Özi ýaly adama aýagyny süpürdip oturmaga onuň nähili ýüzi çydaýarka diýip oýlandy. Ol ýigidiň aryna-namysyna näme bolduka? Murtuny sallap utanman biriniň dabanyny süpürýär diýip geňirgendi. Baýaryň oňa sähel bir zat üçin it ogly, doňuz ogly diýip gargaýanyndan oň habary ýokdy. Durdy Nyýazbeg diýseler salykatly epeý bir adam görjekdi. Müji aşygy ýaly kijijik, kelpeňje bir adam oň göwnüniň tersine bolup çykdy. Gotur söwdagär ep-esli salymdan bäri gogudaklaýarka, ahyrynda maý tapyp çaý başynda olara arz etdi. Hormatly baýarlar! Biziň ýaşulamyz, Eziz han biziň üçin örän peýdaly adamam bolsa, çendan öte gidýän ýeri, ýalňyş iş edýän ýeri ýok däl. Başgalar özi bilýär welin, men oň adamsy ahyry. O meňem üç wagon gallamy zorlap aldy. Bi-hi, şerge sygjak işmidir? Şindem bir pille. O siziň sözüňizden çykmaz. Meň şojagaz dänämi alyp bermegiňizi men sizden haýyş edýän. Eziziň gotur söwdagäri hem şoňa meňzeşleri ynjytmagy elbetde, Nyýazbege-de ýaramady. Eýsem-de bolsa, o barada gürrüň açmaga häzir wagt däldi. Ol Eziziň abraýyny dökmän, gotur söwdagäri rahatlandyrmak küýüne düşdi. Söwdagär aga, Eziz han akylly iş görüpdir. Biziň öz öňümizde goýan beýik işimiz üçin malyny, janyny gaýgyran adama men-ä nähili at berjegimi bilemok. Şo belent işi nazara alaňda, seň bir gysym bugdaýyň nämedir? Sen öýüň hojaýyny, biz seň myhmanyň. Şoň üçin men saňa hiç bir zat aýtman, diňe maslahat berip biljek. Sen Eziz han bilenem, biziň bilenem, başgalar bilenem şo barada mundan soň diliňi ýarma. Wagt bolar, galla biter, sen oň üstüniň serweri bilen gaýdyp alarsyň. Nyýazbeg han ogul, söwdagär aga, aýdyljak söz aýdylyp gutaryldy. Eger bizi öýüňden kowmak niýetiň bolmasa, şo barada agzyňy açma. Şo wagt Madyr işan Eziziň ony çörekhanlara başlyk bellänini pyşyrdy bile mälim etdi. Söwdagäriň şo sekuntda ýüzi açyldy-da, gülüp gepledi. Baýar aga, Hudaý saklasyn, Eziz hana gerek bolsa, sandygymy açmaga-da häzir. Ol halk bähbidine dörän adam, oň döwleti yrylmasyn. Iki hökümet başlyklarynyň her haýsyny aýratyn çagyryp sözleşip gördüler. Maslahat berdiler. Hiç haýsy olaň göwnünden turmady. Olar iň soňunda iki ýanyndan birlikde üýşürdiler. Eziz Gyzyl hany Artygy yzyna tirkäp geldi. Gully han Kelew han bilen Ata dälini eýerdip geldi. Iki ýandan gelen ýaşulular olara bir salym ýene öter-geçer aýtdylar. Emma o sözler hanlardan hiç haýsynyň gulagyna ilmedi. Agsak mürze eňegini gyşardyp, olaň her haýsyna teýene söz oklap otyrdy. Eziz bir salym sabyrlylyga salyp, olaň gürrüňine gulak assa-da, iň soňunda Gully hanyň çylkasyz sözlerine çydap bilmedi. Ol aýylganç gözlerini oňa baka aýlady-da, ýumrugyny döwdi. Äý, ketjal agsak! Şu adamlary görýämiň? Bular biziň ilimiziň naýbaşy adamlary. Bulaň içinde seň belaýyçen baýaryňdanam uly baýarlar bar. Hajysam bar, okumyşam bar, abraýly baýam bar, sahawatly hanam bar. Bular iliň agzybirligi, bähbidi üçin uly göwrelerini kiçeldip gelipdirler. Bular seni-meni adam hasap edip, käýemän, sökmän, ak ýürek bile düşündirmäge jan çekýärler. Sen haramzada! Gaýta bulaňam ýüzüni ýere salýarsyň. Sandyraklap başlan Gully han Eziziň sözüni kesdi. Sen porsa agzyňy çala goýberme! diýip gygyrdy-da, ýanbaşyny sermedi. Eziz oňa üns bermän sözüni dowam etdi. Mundan öňküleňňi az görseň, goý ýene näme haramzadalygyň bolsa et. Hormatly myhmanlar bir gaýtsyn. Men ondan soň seň iki aýagyňam deňlärin. Agsak mürze ernini eliniň aýagy bilen süpürenden soň, A belki, üçüsinem deňlärsiň diýip, sapançasyna ýapyşdy. Eziziň gözüne gan inip duran ýerinden Agsak mürzä bakan okduryldy. Ara düşüp Gully hana ýetirmän, ony gujakladylar. Gully hanyň ýalaňaç sapançasyny Artyk gaňryp alyp, ýeňsesinde düwündirmekçi bolanda, onam tutdular. Kelew han sandyraklap biriniň syrtynda gizlendi. Gyzyl han işiň näme hakda barýanyna giç düşünip galdy. Ata däli Artyga golaý baryp, Sapançany bäri alsana walla. Ýaragdan oýun bolmaz ahyr diýip ýalbardy. Artyk Ata däliň parhsyz garaýan mylaýym gözlerine, bulançaklyk eseri görünmeýän dälişge ýüzüne haýran galyjylyk bilen seredip, elindäki sapançany nähili bereninem duýman galdy. Märekä bir salym susluk ýetişdi. Eziz sandyraklap, haşlap, uzak wagtlap özüne gelip bilmedi. Şu günki gören kartinasy Durdyny bütinleý haýran galdyrdy. Ol öz ýanyndan, Bu nähili bolýa? Ýene hanlar, ýene baýlar, ýene çinownikler. Heý, bulaň soňuna çykmak bolmazmy? Ýa ýene beteri çykarmyka? diýip oýlandy. Iki duşmanyň arasynda biraz rahatlyk aralaşandan soň, Töwelladan zat çykmajygyny aňlan Nyýazbeg ilki biraz düşündirmek isledi-de, soňra wekilleň adyndan öz teklibini mälim etdi. Gully han, biziň gara gaýgymyz ruslaryň gwardiýa gurany däl. Seňem elbetde oňa nebsiň agyryp duran däldir. Biziň üçin türkmen ýigitler gyzyldan gymmat. Şony düşünmek gerek. Siziň agzyňyzyň alarmagy, iliň agzynyň alarmagy. Biziň agzymyzyň alarmagy bolsa duşmanyň ýetip bilmeýän zady. Oňa görä, bütin ilatyň bähbidini göz öňünde tutup, ne çiş köýsün, ne kebap nakylyna ermek bilen, men siziň iki ýanyňyza-da şeýle teklip edýän, iki otrýad birikdirilsin, Eziz han hanlygyna galsyn. Birikdirilen otrýada Gully han komandir bolsun. Siziň ikiňiziň araňyzdaky alagözlük ýeri düýbi bilen ýok bolup, biziň garşymyzda siz ikiňiz ak ýürek bile ýaraşyň. Hajy aga, sen bulara ak pata ber. Eziz sesini çykarmady. Gully han bu gün Eziziň otrýad komandiri bolsa, ertir gollary bagly bendesi boljagyna akyly ýetdi. Şonuň bilen bile Aşgabatdan, Gyzylarbatdan gelen otrýadlara buýsanmak bilen, Eziziň ýygynçagynyň çaşyryljagyny göz öňüne getirdi. Şonuň üçin Hajynyň patasyndan ozal söze başlady. Iki goçuň kellesi bir gazanda gaýnamaz. Siz bizi ýaraşdyrjagyňyz çynyňyz bolsa, Eziz han otrýadyny dargatsyn. Özem şäherden çykyp oba gitsin. Ana şonda men barlyşaryn. Şondan soň şäheriňem, obaňam asuda boljagyna men zamun. Şondan soň men siziň maslahatyňyza görä ýörärin. Elbetde, siziň aýdyşyňyz ýaly, meň sowetde göbegim gömülmändir. Oraz serdar hiç bir zadyň parhyna gelmezlik bilen seredişi ýaly, Gulhanyň soňky sözüniňem manysyna ähmiýet bermezlik bile diňledi. Mary ýaşululary Nyýazbegiň agzyna garadylar. Nyýazbeg gülli gözüni agdaryp, Gulluhana gazap bile garady. Gulluhan, sen erteki otarýarsyň. Başyňa ýaňraýarsyň. Sen bu adamlaň sözünem, özünem aýak astyna salýarsyň. Bu adamlar seň üçin oýunjak däl. Men senden soňky gezek soraýan. Ýaşululaň eden teklibine razy bolýarmyň, ýokmy? Ýok. Nyýazbeg sandyraýan inçejik barmagyny potologa bakan uzadyp, gazap bile gygyrdy. Bolýa-da. Seň boýnuňdan syrtmak salyp, potolokdan asamda-da bir soraryn. Sen şonda näme jogap bererkäň? Iki han nökerlerini yzlaryna ýerdip, iki ýanlygyna şakyrdaşyp gitdiler. 21-nji baş. Göze görünmän ýaşan günüň yzyndaky symgylt bulut gyzyl reňke aýlandy. Oňa üns bilen garanlaryň göwünlerinde bir agramlyk syzyldy. Selçeň agaçlardaky serçeler, göýä diýersiň bir zatdan howatyr edýän ýaly janygyşyp jürküldeşmek bilen gizlendiler. Eziz wekillerini şähere çagyrsa-da, özi bir söý bilen gelmän obada galypdy. Wekillerden bolsa Halnazar bilen Alty sopy gelipdi. Şo görnüşi Halnazaryň ýüregini biraz gysdyrjak ýaly etdi. Eziziň näme üçin dolanyp gelmänine ol geňirgedi. Garaňkyrap barýan agyr howada howlynyň içi oň ýagty gözlerine dar göründi. Mehinli gaçaly bäri, ol il içine çykyp bilmändi. Bu gün onuň şähere birinji gezek gelşidi. Onuň göwnüne bu ýerdäki adamlaram ondan gaçýan ýaly duýuldy. Hatda Alty sopam bolgusyz bir bahana bilen tanşynyňka bakan çykyp gitdi. Häzir onuň ýanynda hiç bir gürrüňdeşem galmady. Ol öz ýanyndan, Menem gotur söwdagäriňkä gitsem näderkä? Birden Eziz gije gaýdyp geläýse? Agsak mürzäňkä gidensiň diýip meni aýyplamagy mümkin diýip oýlandy. Onuň ýüregi beter gysdy. Ol häzir öz göwnüne kir saklaman, Artyk bilenem gürleşmäge taýyndy. Emma olam oňa üns bermän, öz deň-duşlary bilen meşguldy. Halnazaryň ýüregindäki harasatdan onuň habary ýokdy. Şäherde Artýun hojaýynam ýokdy. Ol ýurt bulaşyp başlandan soň ähli emlägini gyssag arada ýygnap, Kawkaza baka çykyp gidipdi. Bolmasa, Halnazar häzir şoňky-da baryp myhman bolardy. Ýok. Halnazara häzir oňka-da, Gotur söwdagäriňkä-de barmak mümkin däldi. Olar birden mehinli bardy söz soraýsalar, Halnazara ol ölümden agyr deger. Halnazar hiç ýerden ugur tapman, irden gyşarmaga mejbur boldy. Onuň uzak wagtlap uky tutmady. Ol öz başyndan geçirenlerini oýlap çykdy. Döwletiniň yzyna gaýdyp barşyna näderini bilmedi. Onuň soňky wagtlarda gören jebiriniň üstüne sürüli goýnam açlykdan gyrlyp başlady. Düýeleriň maslygy obaň bütin töweregini süňk bile doldurdy. Onuň ýüregi belli beterem gysdy. Belki men günäkärdirin. Belki ynjydan adamlarym kändir. Belki meni Allanyň ýazgaryp ýördügidir diýip oýlandy-da, Toba etdim, Hudaýym. Beterinden özüň sakla. Gandym ýaly ile elgarama etmäniňe-de şükür diýip kanagatlandy. Ol uzak wagtdan soň aly-sarmyk uka gitdi. Gije ýarymdan agyp başlapdy. Howada ýel bolman gury aýazdy. Gijeki symgylt bulut sowulyp asmanyň ýyldyzlary patrak ýaly balkyldaşýardy. Şäher bütinleý ýatypdy. Hiç ýerden ses-üýn eşidilmeýärdi. Diňe wassyk-wassyklap gelýän agyr otly ýer sarsdyrýardy. Halnazar goýry tüpeň sesine ýüregi ýarylan ýaly hasanaklap galdy. Ol gyssanjyna egni ýeke gat donuny gapa dazyrdap çykdy. Beýnisi oňly zat işlemedi. Eziz han, Artyk! diýip gygyrdy. Şo wagtda birdenkä gursagy gyzan ýaly boldy. Aýaklary ýer tutmady. Eýläk-beýläk entedi, peträn gözleri oňly zat saýgarmady. Hanym, Ata däli, men, men duşman däl diýip, samrady. Onýança-da aşagy köwlen haýat ýaly gürpüldäp gitdi. Ol ölüm öňünde gansyz gözlerini töweregine gezdirdi. Hiç kim saýgarmady, diňe Aşyryň ejesi, Aýu, öýüňde ölmäsiň, dugluňda süýnmäsiň diýip gargap barýan ýaly göründi. Halnazar onuň yzyndan ýalbaryp gygyrasy geldi. Emma dili diýen etmedi. Toba diýip, pälinden gaýdasy geldi. Dodaklary çala gymyldasa-da, ondan ses çykmady. Howlynyň üstaşyry saraýyň içine birinji gezek özüni oklan ata däli boldy. Onuň Meni atarlar, tutarlar diýen howatyr ýadyna gelmedi. Ol Halnazaryň entänini, gürpüldäp gidenini gördi. Başga birnäçeleriň iňleýän sesini eşitdi. Ol Halnazary tanandan soň, ony aýagynyň burny bile gozgady. Äý, baý aga, tursana! Uruş wagtynda şeýle biperwaý ýatmak bolarmy? Halnazardan ses çykmady. Bä, muň gara çyny öýdýän. Göwnüme bolmasa, muň soňkuja ukusyna gidäýen ýalylygy bar. Eziziň ştabyna çozmak üçin, Sowetde uzak gün taýynlyk gitdi. Çernyşowyň teklibine görä Birleşen gwardiýa otrýadynyň komandasy Alýoşa Tyçenka tabşyryldy. Eziziň saraýynyň bütin töweregini, nireden hüjüm etmegiň laýykdygyny Tyçenko gündiz kemsiz öwrendi. Gije ýarymdan agandan soň, Alýoşa Tyçenkonyň komandasynda bolan gyzylgwardiýaçylar kerwensaraýy gündogar hem demir ýol tarapyndan gabap aldylar. Iwan Timofeýewiçiň özem şolaň bir gapdalyndan aýrylmady. Saraýdaky garawul gykylyk turuzsa-da, gyzylgwardiýaçylar bütin töwereklerini gabap alanlary üçin garşylyk görkezmek indi peýdasyzdy. Demir ýol tarapyndan gelen otrýad saraýyň içine bakan bir gezek zalp urdy. Saraýyň içindäki otrýada dowul düşdi. Olaň birnäçesi atyşyk bilen meşgul bolsa, birnäçesi aýakgabyny geýmäge ýetişmän, ýarym ýalaňaçlygyna howlynyň üstünden özüni oklap gaçmaga ýüz tutdy. Käbiri özüni ýitirip, aýagy goşuldy, ýykyldy, süýrendi. Kerwensaraý az salymyň içinde bütin ýaraglary, gurallary bile ele geçdi. Demir ýol tarapynda henizem selçeň atyşyk dowam edýärdi. Kelewhan otrýadyny küşgürip, özi bir tamyň künjünde bukup durdy. Tüpeň sesi golaýda eşidilende, butlary saňňyldady. Özüne ýer tapmady. Birden ökje götermekçi bolanda, Gully han oň öňünden çykdy. Ony duşmandyr hasap eden Kelewhan elini daldalady. Hä, men atyşamok. Gully han oň egninden ýapyşdy. Züwwetdin akmak, kim bilen atyşaňok diýip silterledi. Kelewhanyň gözleri hanasyndan çykaýyna geldi. Agsak Mürzäni saýgaranda bolsa gykylyk etdi. Dat, biziň işimiz gaýtdy. Otrýad gyryldy. Agsak mürze onuň agzyna ýapyşyp, pyşyrdy bilen gepledi. Hany nirde gyryldy? Nähili gyryldy? Men, men, görünme gözüme! diýip, Gully han ony südürläp goýberdi. Iş işden geçenini aňlandan soň, Artygam özüni haýatyň üstünden oklap, ýeriň ebeteýi bilen bukdaklap gitdi. Gwardiýaçylardan onuňam yzyna düşen tapyldy. Depesinden oklaryň jyssyldap geçýänini eşiden Artyk, Okuň özünden atylýanyny aňlady-da, pessejik daş haýatyň syrtynda bukuldy. Onuň yzyna düşýänem onuň golaýynda bir ýerde bukuldy. Olaň ikisiniň arasynda atyşyk dowam etdi. Ol atanda Artyk ýapyryldy. Artyk atanda o ýapyryldy. Artygyň duşmanyny oky gaýgyrman goýberdi. Olaň arasyndaky atyşyk birnäçe minudy çekdi. Sähel biri başyny galdyrjak bolsa, beýlekisi tarkyldatdy. Olar näçe atyşsalar-da, bir-birini urup bilmediler. Iň soňunda Artygyň oky gutardy. Ol okuny bisarpa harç edenine özüne hüňürdedi. Onuň duşmanynyňam haly oňkudan gowy bolmady. Ol tüpeňiň gulagyny gysanda diňe şyrk etdi, göçmedi. Tüpeňiň zatwory işlemedi. Artyk pursatdan peýdalanyp, onuň üstüne özüni oklamaga synandy, başyny galdyrdy. Şo wagt Çort diýen içgili ses eşitdi. Ol onuň gulagyna birhili tanyş bolup çykdy. Artyk aşak eglende, gyzyl gwardiýaçy has ýokarrak galdy. Ýyldyz ýagtysyna onuň garamtyl göwresi mesaňa mälim göründi. Şo sekuntda bir ýerden tüpeň sesi çykdy. Artygyň garşyndaky gyzyl gwardiýaçy ellerini galgatdy-da, şakyrdap gitdi. Ýaralynyň kömek isleýän boguk sesi Artygyň gulagyna gelip ýetdi. Tyçenko! Alýoşa! Kömek! Şo ses Artygyň edil ýüregini urdy. Ol onuň özüne iň ýakyn bir sesligine hiç şübhe galmady. Artyk şo sekuntda ýarala baka topuldy. Onuň üstüne abandy. Oň düşnüksiz samyrdysyny eşitdi. Göýä diýersiň öz gulagyna, öz gözüne ynanmaýan ýaly adajyk ses bilen sorady. Aşyr? Senmi? Aşyr? Ýaraly başyny galdyrdy. Gijäniň symgylt ýagtysynda onuň gözleri has ullakan ýaly göründi. O çala hümürdedi. Artyk? Hawa, Aşyr men. Senmi? Ýok, seni ýaralan men däl. Artyk şo sözüni gozgalaň bilen aýtdy. Aşyr çala dodaklaryny gymyldatdy. Bilýän. Oň şondan başga söz aýtmaga gurby bolman, kellesi arkan gaýyşdy. Artyk Aşyry gujagyna alyp, töweregine garanjaklady. Ony nirä alyp gitmeli? Gyzyl gwardiýaçylaryň kazarmasynamy? Ony Eziziň ýüzbaşy höküminde tutdurmazlarmy? Ýa Çernyşowyňka baka alyp gitmelimi? Artyk şol oýlardaka bir gapdaldan aýak sesini eşitdi. Aw, kimsiň? Gel kömekleş diýip seslendi. Garaňkyň içinde garasy görnen adam bir salym daýanyp, ondan soň oňa golaý geldi. Oň elindäki tüpeňiň nili ýalpyldap göründi. Ol eserdeňlik bilen, Näme bar? diýip sorady. Artygyň sesi birdenkä şatlykly çykdy. Tejenka! Brat! Gel ýaralyny äkitmäge kömek et. Siziň ýaralyňyz Aşyr Sähedi. Aşyr? O ýaralymy? Men häzir şony gözläp ýörün. Tyçenko şondan soň bir agzam söz aýtman, Artygy tananyny bildirmän, tüpeňini egninden ildirdi-de, Artygyň eli bilen elini çarçaklaşdy. Olaň elleri ellere degende, ikisiniňem ýüregi birden gopdy. Ikisi bir-birini gujaklajak ýaly göründi. Şo sekuntda bolsa ýyldyz ýagtysyna ikisiniňem keşbine agyr täsir gonup, ikisem ýüzüni aşak saldy. Olaň ikisi iki ýana aýrylyp gitjege, ikisi bir-birine ýarag gezejege meňzedi. Ýene şo sekuntda Aşyryň iňňillisi gulaklaryny ilip, ikisem bir-biriniň elinden berk tutdy. Artyk ondan sowal sorady. Nirä äkideris? Iwan Çernyşowyňkamy? Ol bu ýerde golaýjak. Alýoşa sesini çykarman başyny atdy. Olar Aşyry göterip gitdiler. Olar çalşyrylan elleriň üstünde ýaralyny göterip, emaý bile ädim urdular. Käte durup, käte dynç aldylar. Iň soňunda ony Iwan Timofeýewiçiň öýüne alyp bardylar. Atyşykdan heder eden Anna Petrowna ýatmandy. Birhili äriniň gelip ýetmegine garaşýardy. Ol ýaralyny göterip gelenlere gözi düşenden içini çekdi. Ony Iwandyr hasap etdi. Başy aýlandy. Aýak üstünde durup bilmän entedi. Iwan! Öldürdilermi? Tyçenko gapa gysylmak bilen ony rahatlandyrmaga çalyşdy. Anna Petrowna, gorkma. Bu Iwan Timofeýewiç däl. Bi siziňkä bir ýaraly alyp geldik. Men nosilka bilen sanitarly iberýänçäm, bentek şu ýerde bolsun. Aşyry düşek üstünde ýatyranlaryndan soň, Anna Petrowna oň daşyna aýlandy. Aşyr bir minutdan soň gözüni açdy. Ol birinji gezekde Dyçenkoň adyny tutdy. Alýoşa. Meni ýaralan Artyk däl. Dyçenko Artyga ynamsyz garaş bile seretdi. Artyk Aşyryň sözüni tassyklady. Men Aşyr bilen atyşdym. Ony öldürmegim mümkindi, emma muny ýaralan men däl. Tyçenko Artyga üns bermän Aşyra ýüzlendi. Aşyr, sen entek rahatlan. Sowet häkimiýetine, halka kimiň dostdugyny, kimiň duşmandygyny biz elbetde seljereris. Ol Artyk bile salamlaşmady. Ondan hiç bir zat soramady. Oslagsyz duşuşyga ol guwanmady. Öz ýanyndan guwanan-da bolsa, duýdurmady. Göýä onuň dogan diýip adyny tutmadyk ýaly göründi. Aşyr ýene dillendi. Alýoşa. Töweregini aldyran möjegiň guza dönýänini biz ikimiz entek göreris. Artygyň damaryndaky gan gozgalaň bile akdy. Şonuň ýaly gyjytly sözi başga bir ýerde, başga birinden eşitse, ol şo sekundyň özünde bellisini ederdi. Häzir şo sözler ony tokmaklap ýenişdi. Ol şo sekuntda Iwanyň aýdan sözüni ýadyna saldy. Sen häzir Ezize baryp goşularsyň. Emma sowet häkimiýetiniň hem halkyň duşmanyna gulluk edýäniňi derrew aňlarsyň. Halkyň bolsa, duşmana rehim etmezlige haky bardyr. Artyk şo ýerde özüne durarlyk galmanyny aňlady. Ol kim bile hoşlaşjagyna, kim bilen saglaşjagyna-da akyly ýetmän, ýeňsesine öwürdi. Şo sekuntda Anna Petrowna oňa, Artyk nirä gidýäň? Juda bolmasa, Iwan gelýänçä garaşsaň bolmaýarmy? diýdi. Özüniň äri bilen duşmanlygyna hem sowet nökerleri bilen atyşanyna garaman, rus aýaly gadymky dostlarça oň adyny mähribanlyk bilen tutanda, Artyk özüni bütinleý unutdy. Oň bogazy doldy-da, kynlyk bile ýuwdundy. Häzir Anna Petrownanyň sesi däl-de, enesiniň sesini eşidene döndi. Eýsem-de bolsa, äden ädimini yzyna alyp bilmän, Anna Petrowna, Ölmesek, görşeris. Sag gal diýdi-de, ýüzüniň ugruna ädim urdy. Ýigrimi ikinji baş. Artyk oba baka barýardy. Gijeki aýaz daňdanyň alagaraňkysynda biraz ýumşady. Asmanyň ýylpyldaşýan ýyldyzlarynyň ýüzüne çalymtyk bulut perde bolup ýaýyldy. Artyk şol alagaraňkyda tanyş ýol bilen içini gepledip barýardy. Dünýäniň işine düşer ýaly däl. Onuň bütin gurluşy, häzirki görnüşi ýaly alasarmyk, garaňky. Ýol şüdür diýip gadam ursaň, basan ýeriň guduk bolup çykýar. Eýläňe aýlansaň ýüzüňi-gözüňi düýe gyzgan dyrnaýar. Beýläňe öwrülseň çekgäňe şarpyk degýär. Yzyňa dolansaň ugruň ýitýär. Biz Aşyr bilen nähili önüp-ösdük. Biziň aramyz doganlaryňkydan ýakyndy ahyry. Netijede biri-birimiziň janymyza kast etdik. Alýoşa bilen biz nähili doganlaşypdyk. Häzir bolsa biz biri-birimiziň ýüzümize göni seredip bilemizok. Näme üçin? Biziň paýlaşyp bilmeýän zadymyz näme? Eýsem kim üçin? Eziz üçinmi? O meň iki dogup bir galanym däl ahyry. Eýsem, bu bulançaklygyň sebäbi näme? Elbetde, dünýäniň allogy, albaýy. Ýok, beýle däl. Maksat üçin. Eýsem, iki dostuň maksady näme üçin bir ýere birikmeýär? Düşünmek kyn. Dünýäniň allogyna ymtylarka, onuň yzyndan düwdüneklärkä, Halnazar ondan näme gördi? Menden ýüz öwrüp, Aşyr näme gazandy? Agsak Mürzäniň holtumyny doldurmak üçin gyrmyzy ganyny dökdi. Ejemiň sözüne gulak asman, Aýnaň göwnüni görmän, men nähili hezilligiň üstünden bardym. Dostdan, ýardan aýryldym. Oňa sebäp näme? Belki, şu pagonlardyr. Artyk egnindäki pagonlary sypyryp zyňdy-da, ýeňillik bile dem alana döndi. Ýene öňki oýuny dowam etdi. Hany eýsem, dünýäň wepasy nirede? Ony gören beri barmyka? Eýsem hiç ýere çykman, dawa-jenjele goşulman egniňi gysyp, aýagyňy ýygryp ýatmalymy? Ol elbetde dünýäden öteniň ýa öten pillesine ýeteniň işi. Dünýä seň bilen ara-çara degenok. Saňa onuň arkaňy sypamaga hajat ýok. Oňa özüňi bakna etdirmezlik üçin, ondan ökde çykmak üçin dynuwsyz göreşmek gerek. Meň dünýä gelişimem şoň üçin ahyry. Eýsem men tä maksadyma ýetdim diýýänçäm, bilimden guşagymy çözmeli däl. Babahan arçynly toparyň soňuna çykýançam maňa uky haramdyr. Artyk Şoň ýaly oýlara çümüp çykanda, dünýä çal çäkmenini geýnip, iňňäň ujy ýaly owunjak ýagyş şybyrdap başlady. Emma Artygy ol gorkuzmady. Geýminiň eziljegini ýadyna salmady. Gaýta onuň poslan göwnüni açdy, agyr oýlaryny ýeňletdi. On ýedinji ýylda dyman asmanyň häzir üçünji gezek şybyrdaşydy. Ol onuň burnuna on sekizinji ýyl alabaharyň ysyny getirdi. Gün ýerden biraz saýlanandan soň, jybarlap ýagýan ýagyş ýeriň ýüzüni ýylmap, tozanyny ýapyrdy-da diňdi. Pessaýlap öwüsýän şemal howaň bulduny öz ugruna bakan kowup gitdi. Jümle-jahanyň görki bolan ýagty gün ýalpyldap çykdy. Artygyň göwrümindäki dar dünýä aňyrsyna göz ýetmez ýaýrap gitdi. Şüdügäriň içinden iňňäň ujy ýalyjak ýaňyja burnuny görkezýän bugdaýlar ujypsyzja ýelpildedi. On ýedinji ýylyň alabaharynda sepilen däneler ýyllyk rahatdan soň jana girip başlady. Şo görnüş Artygyň gaýgy-gamyny başyndan, ýadawlygyny endamyndan sowrup alana döndi. Oň göwni bütinleý açyldy. Ol ýol ugruna hiňlenip başlap, sesini kem-kemden batlandyrdy-da aýdym aýtdy. Köpden bäri Artygyň didaryna muşdak Aýna uzak gijäniň oýundan soň uklady. Alasarmyk agyr düýşler arasynda hopukdy. Jybarlap başlan ýagyş bilen bile aýak üstüne galdy. Oň beýnisindäki garyşyk pikirler howaň bulaşyklygy bilen bäsleşdi. Gün ýylpyldap çykanda bolsa, oňam göwnündäki çirikler asmanyň buludy bilen bile syryldy. Gün guşluga galanda, Aýna Artygy hoşallyk bile gujaklady. Artygyň şähdiniň açyklygy, Aýnaň ýüzüni aýratynam nurlandyrdy. Eginleriniň ýaşyl pagonlardan boşany ony hasam şatlandyrdy. Aýnasyna guwanan, onuň beýhuş ediji ysy bilen şowhunlanan Artyk öz ýanyndan özüni igenip başlady. Men näme üçin bagtly durmuşa guwanyp, Aýnaň ak goluny ýassanyp ýatmaýan? Ol elbetde, meň ýelýürekligimden, heniz aklymyň goýazylanmazlygyndan başga bir zat däl. Aýna-da elbetde, şoňa garaşýandyr. Halnazaryň meýdini ýankejebä salyp alyp geldiler. Azarly ölüm Halnazaryň ýeke maşgalasyny däl, kowum-garyndaşlaryny-da gaýga saldy. Ölüm habary gulagyna ilende, Sadap baýyň ýüregi agzyndan çykaýyna geldi. Ol ýüzüni çuwala berip uly-ili bilen uwlady. Obaň pürenjekli aýallary öýüň içini hyk-dykyn dolduryp, dikenç gant ýaly somalyşyp otyrdylar. Olar bir-birleriniň näme diýip aglaýanyna gulagam asman, her haýsy öz ölüsini ýatlap, şagal ýaly uwlaşdylar. Olaň sazlanyşyp çykan aýylganç sesleri bütin obaň içini, oň töweregini agy bile doldurdy. Aşyryň ejesi adat boýunça olaň agysyna gelip goşulsa-da, öz ýanyndan öz dileginiň kabul bolanyna buýsandy. Seni meň nalyşym tutdy, diýip ynandy. Halnazaryň ölümine mama ne gynandy, ne begendi. Ol diňe öz öwrenişen agylaryny gaýtalap, sesine guwanmak gül aglady. Köpçülik gykylygyň arasyndan Sadabyň çasly sesi saýlanyp çykdy. Ýykyldy-la çynarym, Söndi namysym arym, Ilmez ýola baş urdy meniň söýgüli ýarym. Ölüm alany hakmy? Ölüme çäre ýokmy? Oglanlaryň kakasy gara ýere laýykmy? Gitdi, gaýdyp gelmedi. Öz öýünde ölmedi. Ah, meniň Arkadagym geldi, sagat gelmedi. Täjim, tagtym ýykyldy. Dürüm elden döküldi. Ajy ölüm zarbyndan synmaz bilim büküldi. Gapyda giň ýazylan düşegiň üstünde maňlaýlaryny ýere berip, syrtlaryny ýokaryk galdyryp jyk-jyk sypatyna aýlanan adamlar orlaşdylar. Olaň sazlanyşyp çykan ýogyn sesleri howany ýaňlandyrdy. Bally ilkibada biraz uwlasa-da, özüni mert görkezmäge çalşyp, içerdäki gygyryşýan aýallara, Goýuň! Besdir! diýip seslendi. Aýallaň sesleri kem-kemden ýatyşsa-da, Ataýry gelniň sesi uzak wagtlap ýatmady. Ol Halnazaryň ölümine gynanmasa-da, Ballyň özüne buýurýanyny eşidip, şoňa kejigeni üçinmi, ýa öz gylygyny has äşgärräk görkezmäge jan çekeni üçinmi, ýeke özi sesine bat berip gygyrdy. Ilden utançly ýaly, ýa bir zatdan müýnli ýaly hemişe ýakasyna bukup ýören Oraz molla sesini çykarmady. Içerde Halnazaryň meýdini ýuwulýan wagtynda, Mämmetweli hojamyň ýolbaşçylygy bilen gapydaky düşegiň üstünde oňa kepen tikmäge oturdylar. Bol ak matadan oňa ýeňsiz-ýakasyz iki gat ak geýim tikdiler. Halnazaryň ömür boýy dürli hileler bilen gazanan gazanjyndan öz ýany bilen alyp gitjegi diňe şody. Halnazara kepen geýdirilýän wagtynda, onuň ömür boýuna eden günäsini, roza namazynyň kazasyny ýuwmaga tutundylar. Halnazary 68 ýaşadyp, onuň on iki ýaşyny günäsiz neresse oglan hasap edip geçdiler-de, galan 56 ýylyny arassalamaga başladylar. Onuň her günlük roza namazynyň kazasyny hasapladylar-da, bir ýyllygyny jemlediler. Şol bir ýyl roza namazyň kazasy üçin ýarym kersen bugdaýyň üstüne ýarym puta çenli gymmat baha gyzylly şaýlar üýşürdiler. Halnazaryň dünýäden günäsiz gitmegi üçin onuň hossarlary şo zatlary Mämmetweli hoja bagyşladylar. Hojamam öz garşysynda hudaýjoş bir adam oturdyp, Halnazar baýyň bir ýyllyk roza namazynyň kazasy üçin şu zatlary size bagyşladyk diýip, agyr kerseni iki eli bilen obaka süýşürdi. Olam öz gezeginde, Kabul edip aldyk, bizem size bagyşladyk diýip, şaýly kerseni iki eli bilen yzyna gaýtardy. Şaýly kersen hojam bile hudaýjoş adamyň arasynda 56 gezek ikibaka süýşdi. Kersen iň soňunda hojamyň garşysyna daýandy. Ol onuň üstündäki şaýlary ýaňadandan eýelerine bagyşlap, kersenli bugdaýy öýüne gönderdi. Şonluk bilen, Halnazaryň dünýä geleli bäri eden pyssy-pujurlyklarynyň bary ýuwuldy hasap etdiler. Halnazary merdiwan şekilinde ýasalan tabydyň üstünde ýatyryp, jynaza namazy üçin arassalanan ýere alyp bardylar. Adamlar Mämmetwelä uýanlarynda, onuň dilleri doga sanaýan ýaly bolsa-da, öz içinden baýyň mirasyndan özüne näçe ýetjegi barada oýlandy. Sadap baý Halnazaryň tabydynyň üstüne dört sany keteni getirip goýdy. Atasynyň at-abraýy boýunça, Bally tabyda iki sany düýe getirip tirkedi. Tabyt obadan çykýança, o düýeler oň yzyna tirkeli gitseler-de, ýaşulularyň kesen nyrhyna görä, Bally öz ýany bilen 30 tümen pul göterip, düýeleri ýatagynda galdyrdy. Tabyt obadan çykyp ugrandan soň, Sadap baýyň öýünde agy ýaňadanan başlady. Aýallar agyzlarynyň ýellerini alanlaryndan soň halylary öwmäge oturdylar. Onuň adamkärçiligi, edim-gylymy, sahawaty barasynda göterişip, goýuşyp ony asmana çykardylar. Gözüniň ýaşyny, burnunyň sümügini gyňajy bilen süpüren Sadap baý ony pygamber hasap etdi. Kakasy jennetiň ak guşudyr. Arman oň ýöne maşgalasyndan arasyny açany galdy. Mama goýjarylyp oturdy-da, oň öwgüsini hasam ýetirdi. Hawa-la gyz, Halnazar baýa dowzah ody haramdyr. Mollalaň aýtmagyna görä, ony hüýr gyzlar garşy alarlar. O jennetde aýş-aşratda meşgul bolar. Mamanyň öwgüsi Sadap baýyň göwnünden tursa-da, Halnazaryň aýş-eşrete meşgul boljagy ony biraz gabandyrjak ýaly etdi. Halnazaryň heniz sakgalyndan ak girmäkä, gum içinden göçüp gelen goňşy aýal bilen aragatnaşygynyň baryny aňlapdy. Şo meselede Halnazardan birki gezek gamçam iýipdi. Teni awan wagtynda, Hernä, Hudaýym, gabryňda rahat ýatmasyň diýip gargapdy. Şo iki waka oň gözüniň öňünden geçip, bir ýandan oňa ýene gargasy geldi. Hüýr gyzlar bilen aýşeşerete meşgul boljagyna ýüregi takat getirmedi. Ikinji ýandan, onuň näzik teniniň dowzah oduna köýmegine ýüregi awady, gözýaş ony bogdy. Toba etdim, Hudaýym! Hernä, ýatan ýeri ýagty bolsun! diýip dileg etdi. Gölegçiler Halnazary mazarlyga alyp baranlarynda, onuň gabry gazylyp gutarylypdy. Uzynlygy iki ýarym, ini bir ýarym metr gabra Halnazaryň göwresini emaý bile goýdular. Ony kiçi gabra salyp, Başyny demirgazyga, ýüzüni kybla edip ýatyrdylar. Giň jahan gözüne dar görnen Halnazaryň iň soňunda iki metr ýerde ýerleşenini gören Gandym öz ýanyndan, Seň şu jaýyňdan-a meň çatmamam ýüz esse gowy diýip oýlandy. Halnazaryň hossarlaryna rugsat alanlaryndan soň, mazaryň içinden çykan gumlaryny üstüne sürüp, eşek gerşi tümmek edip goýdular. Ondan soň mazaryň başujunda çöke düşüp oturyp, çapadaly saçagy ýazdylar-da, duzuny atdylar. Emma Gandym bütewi çapadyny iner otlyşy ýaly edip, birnäçe sekundyň içinde bogazyndan geçirdi. Ol ikinji çapadaýy eline uzanda, Mämmetweli töwir galdyrdy-da, aýat okamaga oturdy. Gandym öz ýanyndan, Baý malyny bahyl gysganar diýilýäni şüdür, diýip igendi. Gölegçini sananlarynda 60 adam boldy. Ballynyň getiren pullaryndan olaryň her birine on rupiýa ýetdi. Sadabyň ketenlerinden bolsa her kime bir aýal balak ýüzi degdi. Baýlaň başyna gelen bagtsyzlyk Gandym ýalylaryň birnäçesine wagtlaýyn bagt getirdi. Keteniniň ysy burnuna urup, gyranyň jyňňyrdysy gulagyna ilen Gandym öz ýanyndan, Diriliginde talaýan baýlar ölenlerinde üleşdirýän ekenler-ow. Bulaň her hepdede, juda bolmasa aýda birinden dynsagam kem däl diýip oýlandy. Halnazaryň düşegaşy üçin iki goýun soýlupdy. Olar gölegçi dolanyp gelýänçä bişip ýetişipdi. Onlap tamdyr çöregem häzir bolupdy. Adamlar düşek aşdan adatda bezýärdiler. Ondan hiç zat iýmän ýönekeý duzuny datmak bilen töwir galdyrýardylar. Emma guraklyk ýylynyň düşek aşy garyplaň gözüni ýerine getirdi. Soňky alty aýda täze etden birinji gezek doýan Gandym Halnazaryň üçüniň, ýedisiniň, kyrkynyň geljegine guwandy. Halnazaryň maly terekä salyndy. Şerigat hem kowahat boýunça, başdan mal şärigi bolany üçin Sadap baý öli-diri maldan ýarsyny aldy. Galan ýarsyny oglanlaryna bitewi paýdan, gyzlaryna ýarty paýdan, şolaň içinde Sadap baýyň özüne-de ýene ýarty paý paýlandy. Tereke paýlaşy gutarar uçurda Ataýry gelin dawa turuzdy. Men siziň şergiňizi bilemok welin, kowahada görä Atanyň ekabyr ogly mirasdan iki paý bolmalydyr. Şerg oňa buýurmasa-da, Ataýry gelniň gorkusyna görä, Mämmetweli hoja, Dogrudyr! diýip tassyklady. Ony artykmaç iki bogaz düýe bilen razy etdiler. Mämmetweli hoja-da boş çykmady. Baýyň günäsini ýuwany, malyny terekeläni, arassalany üçin, oňa-da bir owşuk ýetdi. Halnazaryň garma dony bilen köwüş mesisinem şoňa berdiler. Mämmetweli öz ýanyndan, Bar, bar, baýdan bar. Halnazar baýyň diriliginde eden sahawaty hasap däl. Ölende-de öwlat adamyny unudanok, diýip, Halnazar ýagşylyk bile ýatlady. Artyk obada galdy. Aýna bilen ýaşaýyş nähili oňat. Aýnaň gepi-sözi, edim-gylymy, oturyşy-turuşy, bütin hereketi oň göwnünden turdy. Aýnanyň owunjak bir gymyldysam Artygyň maňzyna damdy. Aýna her bir işde Artygyň göwnüni tapmaga çalyşdy. Ol Artykdan çekineni ýa ýönekeý adata eýereni üçin bolman, är-aýalyň arasyndaky hormaty saklamak, öňki bolan söýgüni giňeltmek, iki göwni hemişelik baglanyşdyrmak, biriniň aýagyna tiken ursa, ikinjisiniň oňa ýüregi awamak, biriniň dişi ýyrşarsa, ikinjisiniň oňa göwni gülmek, bir-birine wepaly är-aýal bolmak üçin etdi. Aýna durmuşyň lezzetini Diňe şonda diýip bildi. Aýnanyň maksady Artygyňam islegidi. Ol owunjak bir zat üçinem Aýna sala saldy. Aýna bile maslahatlaşdy. Aýnanyň göwnüni awlamaga çalyşdy. Artygyň daýysy olaň arasyndaky sazlygy bir ýandan geňirgese, ikinji ýandan süwümsizlik hasap etdi. Aýal bolany haýsy, oň bilen süwümsileşmek haýsy? Şeýle ýagdaýda ärlik derejäňi ýitirmek mümkin. Hawa-da, täze küýzäň suwy sowuk bolarmyş. Elbetde, bir-biriniň mährinden heniz ganyşan däldirler-de. Wagt geçer. Bularam köpçülik adata eýerip giderler. Artyk maşgala durmuşyna duýdansyz alşyp gitdi. Ol dünýä gowgalaryndan el üzüp, ata-baba käri bolan daýhançylyga baş urmaga meýil etdi. Indi Halnazardanam oňa zowal boljak many ýok. Ah, indi Halnazar barmy näme? Ol ähli zulumyny, ýamanlygyny öz ýanyna alyp gitmedimi näme? Eýsem-de bolsa, tam ýykylsa, ýerine sudury galýar. Şoň üçin Halnazar ölse-de, Artykdan bir bada elini üzmedi. Oba adamlarynyň arasynda Halnazar baý bilgeşländen Artyk atanmyş diýen habar ýaýrady. Ebeteý gelse, Artyk ony atmanam durmazdy. Onuň gürrüňindenem gaçmazdy. Emma ondan habarsyz ýerine, ugursyz töhmet ony ynjalykdan aýyrdy. Ol elbetde, Halnazaryň maşgalasyndan gorkany üçin bolman, ýa başgalaň gürrüňinden çekinmekden etmän, moral taýdan oňa täsir etdi. Artyk köpüň haýsy biriniň agzyny bogsun? Men edemok diýip ol kimi ynandyrsyn? Eýsem-de bolsa, Artyk ony uzak ünji edinmedi. Goý näme diýseler şony diýsinler. Halnazary men öldürmesemem, Babahan arçynyň-a hökman soňuna çykaryn diýen karara geldi. Artyk şoň ýaly oýlardan soň, oba hojalyk esbaplaryna göz gezdirdi. Azalyň oky ýerinde bolsa-da, tutawajy çykypdyr, demir poslapdyr. Boýunturugyň samaçowlaryndan hiç biri galman, käbir ýerini sary garynja ýalapdyr. Ýagy gaçan tirkiş agaç ýaly gatapdyr. Sapy döwlen pos ýokunly pil çuwalyň arkasynda ýatyr. Günde-günaşa jybarlap, ýeri ýumşadyp duran mylaýym howada, oba daýhanlary ur-tut işe girdiler. Artygam aýagyna çokaýyny çekip, çowda çäkmene girdi. Ol tirkişi ýere gömüp, biraz çyglandan soň, üzülen, ejizlän ýerlerini ýaňadandan sepledi, towuny ýetirdi. Ýaglap, tärimden asyp goýdy. Azal demiriň postlaryny gazandan soň, nebitledi, ýaglady. Gapydaky çagşylyň gönümellerinden sazlap, boýuntyryga samaşow ýasady. Pili ige bilen taplady, ýaňadanyny taplady. Nowruz heniz gelip ýetmäkä, ol daýysy bilen bilelikde boz ýere goş çykardy. Daýysynyň ýabysy bilen düýesini goşup, çygly ýerden keş çekip ugrady. Lemmer-lemmer agyr bulut ondan-oňa göçýärdi. Gök ot görnen çygly ýeri Artygyň azaly ýeňillik bilen böwsüp barýardy. Molla Torgaý onuň depesinde üznüksiz saýraýardy. Artyk oň heňinden Işlän dişlär, işlän dişlär diýen many aňlaýardy. Gijara, Galyň bulut tekizlenip asmanyň ýüzüni ýazyryp gitdi. Çygly şemal Artygyň derleýän ýüzüne sowuklaç degdi. Agajet ýaby süllümmaý derläp, düýäniň omzundan, gulaklarynyň ýeňsesinden çyg göründi. Goş çykaryp, şüdügäre göz aýlanda, Artygyň ýadyna birdenkä Aşyr geldi. Ol on altynjy ýylyň ýazynda şunuň ýaly ýeri Aşyrly sürüpdi. On sekizinji ýylyň alabaharynda bolsa Ikisi biri-birine ýarag gezedi. Ýigrimi üçünji baş. Eziziň ýaragly güýjüni dargadyp, şäherde erk-ygtyýary sowet eline alandan soň, işler düzgüne münüp başlady. Ýakyn obalarda oň täsiri has ýaýbaňlap ugrady. Käbir ýerde oba sowetine saýlawam geçirildi. Şäheriň çörekhanalary sowetiň goluna geçip, açlara ýetdiginden çöregem paýlanyp başlady. Sowetiň abraýy ýeke şäherde däl-de, ýakyn obalarda-da artyp başlady. Ylaýta-da, Gully hanyň ýüňi ýetdi. Aşgabat, Gyzlarbat otrýadlary gaýdandan soň, ol öz ýanyndan Meň diýenim diýen, aýdanym aýdan diýip düşündi. O özüniň hususy nebsine haý diýmän, şäherde-de, obada-da öz hökümini ýöredip başlady. Ol onuň bilenem kanagatlanman, döwletiň baýlygyna-da el gatdy. Sowetiň başlygy Iwan Çernyşow Gully hanyň sap däldigini, käbir ýerde haramzadalyga ýüz urýanyny aňlasa-da, wagtlaýynça razylaşmakdan başga çäre tapmady. Wagtlaýyn eýerjeňlerden arany açar ýaly, täze häkimiýet entek onçakly gurplanmandy. Edeýin diýen zadyň hemmesini entek edip durup bolanokdy. Oň üstesine-de, Sowete garşy Gully hanyň açyk hereketi mälim bolmaýardy. Gully hanyň gömüsgelerinden biriniň üstüni Aşyr agtardy. Aşyr ýaraly bolanda, gany kän akany üçin özünden gitse-de, ýarasy onçakly agyr däldi. Ol basym aýak üstüne galyp, Gyzyl gwardiýa gaýdyp geldi. Ol işi başyndan agdyk Sowetiň käbir zatlar gözünden sypýanyny derrew aňlady. Tejendäki gwardiýaçylaryň birnäçesine bäşatar ýetmän berdanka göterýärdiler. Eziziň nökerlerindäki bäşatarlardan hiç biri gwardiýaçylarda görünmedi. Ol özüne birinji gezek duş gelen Mawudan sorady. Mawy, sen näme üçin tüpeňiňi çalşyrmadyň? Nähili tüpeňi? Bäşatary? Hü, hany bäşatar barmy näme? Hany Eziziň saraýyndan alnanlar? Mawy birnäçe gün mundan ozal Eziziň saraýyna garawul bolan gijesi birnäçe ýaraglaryň düýä ýüklenenini görüpdi. Ol şo barada Aşyra maglumat berdi. Şo tüpeňler Tejende galan däl bolsa gerek. Men olaň nirä iberilýänini bilmekçi boldum. Gully han ilkibadana Nirä iberileni bilen seň näme işiň bar diýip dazaryldy. Ondan soň biraz ýumşap, Tüpeňler Aşgabada iberilýär. O ýerde ýarag has zerur diýip jogap berdi. Ol elbetde, maňa sapalak atmak isledi. Men daňdan garawullygymy çalşamda bolsa, bir hatar ýükli erkegiň demir ýoldan geçip, günbataryk baka ugrap barýanyny gördüm. Şonuň üçinem men öz berdankamy bäşatara çalşamok. Aşyryň ýüregine derrew müňkürlik gitdi. Şoň üçin Eziziň saraýyndan alnan ýaraglaryň nirä iberilenini bilmek küýüne düşdi. Obadan gelen daýhanlar ýaraglaryň nirä ugradylanyny oňa anyk habar berdiler. Şoň üçin Aşyr Çernyşowyň ýanyna barmaga-da gyssanyp, göni öz naçalniginden habar sorady. Gully han, Eziziň saraýyndan alnan ýaraglar nädildi? Oslagsyz habar agsak mürzäni birhili çaşdyraýjak ýaly etse-de, içki syryny bildirmezlik üçin oň gözlerini alardyp seretdi. Oň saňa näme dahyly bar? Aşyr oň abyr-zabyryndan basylman gaýta oň üstüne abandy. Bardyr soraýan! diýip, zarply ses bile gygyrdy. Aşyryň sowaly Gully han üçin elbetde oslagsyzdy. Ol oň ýaly sowala Aşyrdan garaşmaýardy. Ony asyl hiç bir zadyň alyndan hasap etmeýärdi. Şonuň üçin Sen bar, agzyň gyllygyny süpür diýip dalasy geldi. Emma ogry syrty gowşak bolany üçin ol öňki pikirinden dänip, Aşyra mylaýym jogap berdi. Ol ýaraglary Aşgabatdan gelen otrýad alyp gitdi. Aşyry o jogap kanagatlandyrmady. Gully han, dogryňdan gelseň, özüň üçin ýagşy bolardy. Agsak mürze agzyny gyşardyp, guýrugyny egnine atdy. Sen kime möhti edýärsiň? Maňa? Gully hana? Otrýad naçalnigine, Sen asyl menden näme isleýärsiň? Çary Çamany kim iberenini bilmek isleýän. Nirä? Daşoguza. Daşoguza? Näme eýýäm unudaýdyňmy? Näme üçin iberipdirin? Ýarag satmak üçin. Gully hanyň hiç bir zada parh goýmaýan ýüzüne aljyraňňylyk ýel urdy. Ol Aşyra düşündirmek islände sesi bimamla çykdy. Aşyr, ilde ýarag alyp ýarag satyp ýören kän. Men olaň haýsy birine jogap bereýin? Sen otrýad naçalnigi bolsaň, hemmesine jogap berersiň. Aýratynam Çary Çamanyňka. Ýarag, söwda maly däl-de, hökümete degişli bir hazyna. Meňe aýt, ondan habarym ýok. Gully han, seňki bolmasa meňki bar. Oň ýaly bolsa, sen otrýad naçalnigi etmeli ekeni. Men seniň komandirligiňe dawa edemok. Men senden işçi-daýhan hökümetiniň ýaraglaryndan hasap soraýan. Agsak Mürzäniň birdenkä gözleri alardy. Ýasy dodagy ikibaka gyşardy. Agzynda gyllyk göründi. Dodaklaryny eliniň aýasy bilen süpürdi. Meň bilen şeýle kepleşmäge men saňa ygtyýar beremok. A men senden talap edýän. Men seň näme üçin talap edýäniňi ýagşy bilýän. Sen Artygyň ýakyn dosty, sen asyl oň guýrugy. Sen Eziz tarapyndan biziň içimizde galdyrylyp gidilen jansyz. Şo meselede men seň üçin prokuror. Gazabyna çydaman sandyran Gully han, Tussag! diýip gygyrdy. Aşyr tüpeňine ýapyşanda, bir ýerden gelip ýatan Ata däli ara düşdi. Wäşilige saldy. Wä, walla! Dünýäniň işine düşünmek kyn-aý. Ýaňy bir elpe-şelpelik boldumyka diýsem, ýene gowga. Äý, ýykyl-a dünýe! Gully han, sen beri owarra bol-da öz işiň bilen bolsana. Aşyr, sen entek oňul sagalaňok ahyry. Saňa gardaş, bu wagt gaharlanmak, ganyňy gyzdyrmak ýaraşmaz. Sen entek özüňi mazalyja tut. Murtuň syh-syh somalsyn. Gully han bilen ikimiz ondan soň arkan-ýüzin gaýdyşarys. Biz patyşa sallat däl, sowet nökeri, türkmen jigidi. Hany göreýin, jogap bermäbilse bermesin. Hany entek ýör, çaý-paý içişeli. Biraz özüňi dürse. Ýogsam bu boluşda seni ýene ýassykly-çökli ýatyrmaly bolar. Aşyrda bolan gozgalaň ony hakykatdan-da gurpdan saldy. Ol artykmaç gygyryşmaga, ýakalaşmaga özünde tap duýmady. Ol heniz oňly sagalmandy. Ata däliň töwellasyna nalajy eýermäge mejbur boldy. Aşyr çaý içse-de, Ata däliň wäşi sözlerini diňlese-de, gyşarsa-da rahatlanyp bilmedi. Onuň gozgalaňy barha örç aldy. Ol öz ýanyndan Agsak Mürzäni Artyk menden gowy tanaýan eken. Sowetiň häzirki ýagdaýynda rewolýusiýa kanunyny ýöredip-de boljak däl. Oňa çydamagam aňsat däl. Gully hanyň otrýadynda dursam, menem ogry şärigi. Menem Artyk ýaly ondan arany açmalymy? Ýok, men häziriň özünde Sowete mälim edip, oň bellisini ederin diýen netijä geldi. Aşyr Sowete baryp, Iwan Timofeýewiçiň kabinetine girdi. Ol öz gozgalaňy bilen salam bermänem unudyp, bir hili aljyraňňylyga düşen ýaly oslagsyz sowal berdi, Ýoldaş Çernyşow, biz Eziz han bilen näme üçin uruşdyk? Iwan Timofeýewiç oňa çiňerildi. Bu nähili sowal? Eziziň anbarlaryndaky ýaraglary alyp söwda etmek üçinmi? Aşyr, sen nähili gürrüň edýäň? Biz ýeke oň ýaraglaryny däl, şäheriňem bütin ýaraglaryny öz elimize geçirdik. Öz elimizemi? Ýa agsak mürzäň ygtyýarynamy? Aşyryň söz urşy Iwan Timofeýewiçe ýaramady. Ol närazylyk bilen gaşyny çytdy-da sowal berdi, Aşyr, bu gürrüňiňe sarp eder ýaly meň artykmaç wagtym ýok. Sen iň soňunda menden näme talap edýäň? Aşyr gozgalaň bilen haşlap dem aldy-da, näme üçin gelenini, näme talapynyň baryny bir zarbada aýdyp gutarmak isledi. Men Gully hanyň şu günüň özünde rewolýusion harby suda berilmegini talap edýän. Bi, birinji. Siz Eziz hany şäherden çykaranyňyz bilen, iş gutardy hasap edýänsiňiz. O bolsa öz töweregine ýene ýygynçak toplaýar. O bu gün bolmasa, ertir ýaňadan çozar. Emma siz hiç bir zadyň alnyndan däl mirasy paýlaşmak bilen, şo sözi Çernyşowa bilgeşlän kakdyryp aýtdy. Altyn wagtyňyzy biderek sarp edýäňiz. Şoňa görä-de, o heniz eýikmäkä, oň üstüne çozup, ony ýaňadandan galmaz ýaly etmegi talap edýän. Bi ikinji. Aşyryň igenji hakly bolany üçin, Iwan Timofeýewiç oýa çümdi. Ondan soň agyr pikirden dynmak isleýän ýaly gobsundy-da, öz ýetmezini boýun aldy. Aşyr, Eziz barasynda goýýan meseläň dogry. Şu meselä üns bermänimiz, şäherdäki mesgenini dagadan badymyza, oň yzyndan çykmanymyz biziň ullakan ýalňyşymyz. Biz ony ýok etmek işine derrew girişmän, gaýta onuň özüni tutmagyna maý berdik. Gully han barasynda näme üçin beýle kesgin mesele goýanyňa men entek düşünemok. Belki, olam dogrudyr. Emma Eziziň soňuna çykýançak, Gully han entek bize gerek adam. Ýogsam Gully hany menem tanaman duramok. Ýok, Iwan. Sen ony tanaňok. Aşyr, ony kem-kemden, assyrynlyk bilen etmeseň, birdenkä oňa ýanaşyp bolmaz. Häzir güýç oň elinde. Şo güýji oňa ogurlyk etmek, talamak üçin tabşyrdyňyzmy? Aşyr, hany Eziziň anbaryndan alnan ýaraglar? Ýaraglar anbarda bolmalydyr. Bolmalydyr. Çary çamanyň düýeleriniň üstünde bolsa nädersiň? Çary çaman? Kim ol? Gully hanyň söwdagäri. Ol eýýäm bäş düýe ýüki ok-ýaragy Daşoguza ýetirip barýar. Oň edýän ogurlygy ýeke ok-ýaragam däldir. Häli barlap görseňiz, çörekhananyňam, zawodyňam içinden urandyr. Tejen sowetiniň başlygy Çernyşow ýene oýa çümdi. Gully hany Gyzyl gwardiýadan derrew aýyrmaly diýen hakly talap özüni oňa ýüz gezek hödürledi. Iwan Timofeýewiçiňem karary şeýle. Emma ony nähili aýyrmaly? Sowet çlenleri, ylaýta-da ýerli halk wekilleri şo çäräň derwaýys gerekdigine düşünerlermi? Oblsowetiň menşewik, eser çlenleri öz diýen adamlaryny sowetiň başynda goýmak neti bilen gaýta şol agzalalygy çepbesine peýdalanmazlarmy? Netijede Çernyşow aýgytly karara gelip bilmän, oturan ýerinden turdy-da, Aşyryň anyk jogaba garaşýanyny görüp alada bilen söz urdy. Bolýa, Aşyr. Gully han baradaky maglumatyňy mazaly derňäli. Eger ol anyk dogry bolup çykaýanda-da, oblsowet bilen maslahatlaşman bir ýerde ullakan taýynlyk görmän, Gully hany gullugyndan aýyrmak ylaýta-da tussag etmek bolmaz. Sen entek gaty gyzyberme. Wagtyndan öň söweşe-de girme. Mazaly taýynlyk görýänçäk, biraz sabyr et. Aşyr, Çernyşowa janykmak bile garandan soň oňa jogap bermän, agyr ýagdaýda çykyp gitdi. Ol özünde ýene gurpsuzlyk syzyp, öýe gidip gyşarmaga, dynç almaga meýil etdi. Emma Aşyr heniz 50 ädim ätmän, köçäň burçundan dolananda, Gully han türme naçalnigini ýanynyň iki sany jigidi bilen yzyna tirkäp, pete-pet geldi. Gully han oňa bakan gözüni ümlände, türme naçalnigi Aşyryň öňüne aýlanyp, Sen tussag diýip mälim etdi. Aşyr tüpeňine ýapyşanda, jigitler ony gujakladylar. Naçalnik onuň elinden ýarany gaňryp aldy. Aşyr Gully hana çiňerildi. Sen agsak doňuz. Meni niräň gowuz bolsa şoňa dyk. Aşyr uzak sözlemäge goýman, idirdedip ugradylar. Onuň tussag edilenini hiç kime bildirmezlik üçin Gully han türme naçalnigine berk tabşyryk berdi-de, sowete gelip girdi. Ol aňyrdan gele-gelmäne Iwan Timofeýewiçe teýene söz oklady, Iwan Timofeýewiç, sen bilýämiň, biz öz ýassygymyzyň aşagynda ýylan saklaýas. Çernyşow Gully hana çiňerildi, Örän ýagşy bilýän. Bilýän bolsaň, men ony şu gün gözüne tussag etjek. Kimi? Elbetde, Aşyr Sähedi. Aşyry? Ol Eziz hanyň jansyzy. Iwan Timofeýewiç oňa has gazap bilen seretdi. Meň aňlyşyma görä tussag edilmeli adam başga. Başga? Kim ol? Iwan Timofeýewiç ýerinden galyp, oň üstüne azarylyp seretdi. Onuň ýokarky gabaklary ýygrylyp, gözleri adatdan daşary ulaldy. Gully hanyň görejine onuň gözlerinde uçganak göründi. Şol garaşdan Gully hanyň sussy basyldy. Ol şo garaýşyň öňünde rahat durup bilmän, agzyny gyşartdy-da, sowalyny gaýtalady. Bä, Iwan Timofeýewiç, kim-aýdy ol? Oňa Gully han diýýärler. Gully hanyň gözleri Iwan Çernyşowyňkydan beter ulaldy. Emma onuň görejinde uçganak görünmän, birhili müýnli ýaly aljyraňňylyk saýgaryldy. Gully han? Men? Tussag? Iwan Timofeýewiç, çynyňmy ýa oýun edýämiň? Eziz hanyň saraýyndan alnan ýaraglar nirede? Hä, men eýýäm kimden ýetenini bildim. O prowokator. Men senden ýarag soraýan. Agsak mürze ernini süpürende barmaklary sandyrady. Prowokatoryň sözi bilen sen meni garalamak isleýärmiň? Seni gara görnümden görenim tanar ýaly, ýigrenji garaňy ýüzüňe çyrşamak isleýän. Men seni! Tüket! Men seniň meseläň üçin ýörite ýygnak çagyrýan. Agsak mürze ýüzüni çytyp, Çagyr bakaly, çagyr! diýip, şakyrdap gitdi. Ýigrimi dördünji baş. Şäherdäki mesgeni dargatdyran Eziz alty bugraly bolup, Çary çamanyň yzyndan kowdy. Bugralar gysgajyk aýaklaryny ýazdylar. Alty bugraly adyra, takyra düşende ýel gamaga döndi. Gumda bolsa deňiz tolkuny ýaly geriş-geriş çägeleriň üstünden aýaklary wawwaly ýaly ýaýdanyp, emaý bile çykdylar. Gerişden eňende bolsa, öz batlaryny saklap bilmän, çäge bile süýşüp gitdiler. Ürgün çäge olaryň paşmaklaryny örtdi. Yzlarynda galdyran çukanaklaryny bolsa, şemal sanyny salanda tekizläp gitdi. Daşhowuzdan. Hywadan argyşlap gelýän kerwenler olary görenlerinde gorkdular. Ýaragly galtamanlar biziň kastymyza gelýänler diýip bildiler. Ýaragly galtamanlaryň ýörite kowalaýan awlarynyň baryndan olaň habarlary ýokdy. Eziz birinji kerweniň duşuna ýetende, bugrasynyň başyny çekdi. Olary synlady. Kerwen oň gözüne gelmedi. Düýeler adatda agyr ýükli. Uzak ýoly myzaýyk etmän egri boýunlaryny dik asmana tutup, dumly duşlaryna bakjaklap äwmezlik bile gadam urýardylar. Olaryň belent sussy, ägirt keşbi ýeke düýekeşleň, ýeke argyşçylaň däl, olaň duşlaryndan geçenleriň göwnünde-de oňat täsir galdyrýardy. Emma häzirki kerwen, häzirki argyşçy bütinleý başgady. Düýeleň arryk süňkleri somalyşyp durdy. Olar dähedem-dessem ýöränlerinde aýaklary ýer tutman ikibaka yranýardylar. Jansyz göreçler garamyk ýaly buldurap görünýärdi. Olaň ölügsi göreji ýaşy tükenen agaly gözleri ýada salýardy. Olar özleriniň adatdaky ulumsylyklaryny ýitirip, naýynjar görnüşe eýe bolupdylar. Olaryň içinde aňyrdan alyp gaýdan ýüklerini ýolda taşlap, öz göwresini zordan süýräp asylyp gelýänlerem gyt däldi. Argyşçy adamlaryň ýüzlerinde-de bir yşnak ýokdy. Öz argyşyny eşegine ýükläp, gapdaly bilen aýagyny süýräp gelýän adamlaram bardy. Düýesiniň çekmedik azygyny öz gerşine alyp, gara der ýegdekläp gelýänlerem kändi. Baryňy-ýoguňy köýdürip, on bäş günlük ýoldan çekip gelýän azygyňy ýolda galdyrmak nähili pajygady. Alla kuwwat! diýip, Eziz olara göwünlik berdi. Oşondan soň kerwenlerden Çary çamany sorady. Oň salgyny berdi, ýüküni mälim etdi. Olar ilki bilen Çary çamanyň haýsy kerwendedigini ýatlaryna getirip bilmediler. Emma onuň bütin salgy mälim bolandan soň, çaklaň bir ýigit oň barasynda maglumat berdi. Hä, biz olara Ortaguýuda duşupdyk. Golaýyma gelmäň. Durmuşym bilen gorduryn diýip, çyrpynýan gara gaýçak ýigit ýadyňyzda ýokmaýt? Jokaýçyň bagyny süýräp gelýän gaýşak bir ýaşuly gürrüňe goşuldy. Näme, Çary çamanyň gürrüňini edýärmisiňiz? Hawa, ýolagçylar şony soraýarlar. Ony menden soraň. Ýaşuly hekaýa sözläp başlady. Çary çaman, aslynda çaman däl-de, ýyndamdy. Ol gara gyýçak, atan-satan, Agras bir ýigitdir. Oň oýnaklaýan gara ala gözleri saňa ýylgyryp bakýan ýaly görünse-de, hemişe seň içiňdäkini sanamak bilen meşguldyr. Ol ýaňy ýetişen ýigdekçe wagtynda hiç kim oň öňünden geçmeýärdi. Ol öz pellesinden gyrman aýak ýabylary bilen synanyşyp görýärdi. Bir gezek baýrakda ony gazak ýaby bilen goşdular. Ol toýhana golaý gelýänçä zyýk etdirmän döşüni gaýşardyp gelse-de, pellesi biraz aňyrrak çekileni üçin toýhanaň duşuna gelende gazak ýaby ondan dogabagyny saýlap geçdi. Ana şonda biri oňa, Çary, sen özüňi ýyndamdyryn hasap edýärdiň weli, sen-ä çaman ekeniň diýip degdi. Şondan soň oňa Çaman ady goşuldy. Ýaşulyň hekaýaty Ezizi ýadatdy. Ol oň sözüni kesdi. Sen agam aýt. Daşhowza barýança biz oň yzyndan ýetip bilermikäk? Ýet niräň gürrüňi? Gerekli ýerinde ol örän ýyndamdyr. Başga bir kerwençem söze goşuldy. Haw, agam. Sen özüňden habar berme. Bulaň aýaklarynyň aşagynda ýelmaýalary bar. Bugralarynyň aýaklaryny gaýgyrmasalar nädersiň, öňürtem baraýsalar. Eziz bagyrtlak butly, tüýli bugrany ýene çaltrak haýdatdy. Ol düşer ýerde düşmän, dynç alman menzil üstüne menzil aşdy. Ýoluň iki ýan ýüzi argyşçydan galan düýeleň maslygy, olaň dagan süňkleri bilen dolup ýatyrdy. Kerwene on bäş gije-gündizlik aňyrsyna göz ýetmez ýol köpülenç çägeden ybaratdy. Şol ägirt Garagumda, Hemişeler çopansyz düýeler, sürüli goýunlar asudalyk bilen ýaýnap gezerdiler. Gijesine ýoluň iki ýan golaýyndan çopanyň gargy tüýdügi ýaňlanýardy. Oýlara, kaklara, guýulara golaýlaňda dürli jandar köpelerdi. Garagum özüne laýykly bir durmuş bile gaýnardy. On ýedinji ýylyň guraklygy Garagumuň durmuşyny hem ölüm halyna getiripdi. Garagumda önen haýwanlaryň süňkleri Garagumda dargapdy. Malyndan el ýuwan çarwalaryň, edere işsiz galan çopan-çoluklaryň köpüsi Daşhowuza, Kesarkaja baka dagapdy. Guýularyň birnäçesi taňkyrapdyr-da, käbiriniň başynda birnäçe öý galypdyr. Ýol boýy, ýyllar boýunça üsti-üstüne urnap gelýän ojar-sazaklar kän bolsa-da, olaňam hemişeki persi ýokdy. Aç düýeler olaň pudaklaryna çenli gemiripdir. Syçanlaryň olardan gabyklaryny kertenlerem gyt däldi. Ýylagyň samanyndan hiç derek galmandy. Hiç ýerde gury teline-de göz ilmeýärdi. Emma möjekleriň, tilkileň bir köki gelipdi. Olar üçin gijeden-gijä syňsyraklap, iýmit agtarmaga hajat galmandy. Olaň aýaklaryny äden ýerleri porsy maslykdan, kakan etden dolup ýatyrdy. Şoň üçin mes möjekler seslerine bat berip uzak gije aýdym aýdýardylar. Olaryň käbiri ýolagçylardanam çekinmän, gije yşyga-da gelýärdi. Gulaklaryny üşerdip şiňerilmek bilen özlerinden başga jandar galanyna haýran galýardylar. Tilkiler bir-biri bilen kowalaşyp, Taýak salym beýle ýanynda bökjekleşýärdiler. Ýüň ýeten guýruklaryny bulaýlaýardylar, güjeňleýärdiler. Hinlerinden çykyp, iki ardaýaklaryň üstünde oturan alakalar keýpiköklük bilen jykyrdaşýardylar. Alabaharyň ýelgini bilen ýaňja ösen sazaklaryň başyna dyrmaşyp çykan hažžyklar dünýäň bolşuna geň galyjylyk bilen syn edýän ýalydylar. Şeýle-de bolsa, alabaharyň mylaýym güni Garaguma ölçegsiz nuruny döküp başlapdy. Gyşyň garyndan, alabaharyň çygyndan yzgar alan gum ýene jana gelip başlapdy. Ýaňyja burnuny görkezen ýylaklar Günüň şöhlesine ýylpyldaşyp galypdylar. Eziz ýol boýy şeýle durmuşy synlap, Ortaguýa ýetdi. O şo ýerde düşüp oturan kerwenden habar aldy. Olar oňa maglumat berdiler. Biziň olary görelimize iki gije-gündiz boldy. Olaň gidişleri gyssagly ýalydy. Çar-çaman diýilýän agzyny-burnuny towlap, Daşhowza tizräk ýetsekdik diýip howlugýardy. Olar häzir Garagumuň etegine çykaňlap ýören bolsalar gerek. Olar 40 çulbanyň üstündenem geçdiler. Onda 40 möçberli baýyrlaş depe bardy. Şo depelere çulba diýip at berýärdiler. Şo depeleň ownuk daş gaçakly güneş ýüzünde gögümtil sargylt zatlar tokga tutuşyp ýatyrdy. Eziz şolara haýran galyjylyk bilen seretse-de, şol sowup ýatanlaryň kükürt magdanlygyndan habarsyzdy. 40 çulbadan aňyrlygyna bolsa owunjak gyzgylt daşly gyr ýaýnap gidýärdi. Gyş bile alabaharyň sepgidindäki çytawun howa garaman, bugralaň butlarynyň arasyndan köpük akýardy. Olar kerweniň on günde alan ýoluny üç günde alypdylar. Olaryň ýumşak paşmaklarynyň daşly gyra, mylaýym çägä degip galanyna gözi ilmeýärdi. Eziz gyssanýardy. Çary Samanyň Horezm ülkesinden çykmajagyny, Horezmde bolsa öz deminden sypmajagynam o bilýärdi. Emma ýaraglary deger-degmezine satyp işi weýranlaýmagyndan gorkýardy. Ol tagta iki menzil ýol galanda bir kerwenden habar aldy. Çary Samandan olar anyk maglumat berdiler. Biz olar bilen düýn duşuşdyk. Garagyçak ýigidiň çaky ýüki ýarag bolara çemeli. Ol agzyna it daňylan ýaly ýaňraýardy. Men gaýdyşda azyndan 60 erkek edinip, olary tüwüden ýükläp gaýdaryn diýip çyrpynýardy. Biz ähli obamyz bilen otuz-kyrk erkege-de olary mazaly ýüklemäge güýjümiz ýetenok. O bir özi, men ýene ikinji gezek gelerin. Tejen şäherini, oň golaýyndaky obalary tüwi bile üpjünlärin. Garaz, gepiň tümmek ýeri, Tejende şu ýyl uly malyň gyrlanyny bildirmez ýaly ederin. Daşhowzuň ähli erkegini Tejene sürerin. Siziň garaz, iýjegiňiz palaw bolsa, gazyňyzy ataryberiň, geregiňiz erkek bolsa, howduňyzy üpjünläberiň diýip, ummasyz bolsa dekýärdi. Eziz oň sözüni kesdi. Siziň çeniňize görä olar Daşhowza haçan bararlar? Daşhowza ertir ir bilen giç galsalar günortan girerler. Eziz başyny ýaýkady. Heý bir gün öň ugraýmanymyz, diýip, Buran selpedi ugrady. Olar şo günüň ertesi öýlänler gumdan çykdylar. Düz takyryň üsti bilen tagtanyň bölek-bölek bagy hellewläp göründi. Tejende bolsa, Han-hajyk dälmi, görnüp duran ýerle diýerdiler. Gije-gündiz birini ýazman haýdan bugralaň ýadawlygyndanmy, ýa düz takyryň uzak ýoly golaýa getirmegindenmi, wagty bilen ýetip bilmediler. Kowguçylar üçin Tejen bilen Daşhowzuň arasy uzak bolmasa-da, gumuň etegi bile tagtaň arasy uzady. Eziz iňrik garalyp başlanda, Jüneýdiň howlusyna girdi. Olary myhmanhana alyp gitmekçi bolanlarynda, Eziz aýak çekip özüniň kimdigini mälim etdi. Ol hem-ä köplügiň arasyna düşmesi gelmedi, hemem myhmanhana düşsem, amatly wagty goldan bermegim mümkin diýip howatyr etdi. Aslynda ol myhmanhana gelmän öz dosty Jüneýdiňkä gelipdi. Umumy türkmen geýiminde, orta boýly, gyzyl ýüzli, ýüzi ýiti gözli, tegelek ak sakgally dykyz bir pyýada gelip, Eziz bilen gadyrly görüşdi, gujaklaşdy. Eziziň goluny uzak wagtlap sypdyrman, oňa hyrydar çiňerildi. Doganym Eziz han! Agaňa hormat goýup üstüme gelmegiň meni bir şatlandyrsa, duýdansyz gelmegiň iki şatlandyrdy diýip, oň egninden ýapyşyp ugrady. Şol Jüneýit handy. Jüneýit han Ezizi özüniň aýratyn jaýyna alyp gitdi. Eziz Jüneýit hanyň tutumyna haýran galdy. Oňa topar-topar gelýän-gidýän jigitleriň sany-sajagy ýokdy. Ala gaýyşly ýorgalary pasadyp gelýän çallar tire başlyklaryna ogşaýardy. Boýnuna tanap salnyp, ýabyň yzyna tirkelen, aýagallygyna ylgadylýan adamlar-da kändi. Gamçy astyna alnyp, saýgylanyp barýanlar-da bardy. Eziz ilki howla girende, olaň bugralaryny alyp galdylar. Şo howludaky çyplak eýerlenen atlar kökerilen goýun ýalydy. O Jüneýit han bilen ikinji howluda duşupdy. Oňa girýän ýükler daňylgy gülbentler güýzemik paýyndaki ýalydy. Ol üçünji howluda Jüneýidiň aýratyn otagyna girdi. Tamyň daşky görnüşi ýönekeý ýaly, emma içi başdan-aýak dürli nagyş bile bezelen. Täze halylaryň üstüne töwerekleýin aýlanan mahmal körpeçler, Aladan, şahydan münder ýorganlar, daşa owadan ýüpek matadan per ýassyklar, bir künçde bolsa içerini goşalandyryp duran ullakan aýna. Aýakly çilimiň suwuny, pilegini täzelän çilimsiz daşhowzuň ak temmäkisinden çyglap salyp, ojaryň közüni üstüne goýdy-da, Serpinjegini geýdirip, çilim tutup berdi. Çilim Eziziň başyny aýlady. Nagyşly tam oň gözüniň öňünde gezim edýän ýaly duýuldy. Elektrik motorynyň towh-towhy biraz uzaklaşdy, emma goşalanyp eşidildi. Eziziň beýnisi biraz düzelenden soň, Jüneýit hanyň hal-ahwalyny bilmäge, ondan taglym almaga näçe howluksa-da, kowup gelýän awunyň haýsy tokaýa siňenini aňlamak ony beterräk gyssady. Ol asyl uzak oýlanmaga-da maý tapman, Jüneýit hana ýüz tutdy. Gurbanmuhammet han, meni bagyşla. Eziziň sözi Jüneýdiň, Gurbanmuhammet hanyň gulagyna üýtgeşik eşidildi. Oslagsyz söz ony geňirgendirdi. Aslynda, türkmen adatyna görä myhman ýeri habar soraýança, myhmanyň dilini ýarmagy aýyp sanalýardy. Jüneýit han hiç bir zada düşünmän Ezizden şiňerli sorag berdi. Eziz han, seň gelşiň duýdansyz bolşy ýaly, Söz urşuňam duýdansyz boldy, eýgilikmidir? Han aga, häzir seň bile sözleşýän Eziz han däl-de, gaçakçyň yzyndan haýdap gelýän kowgy. Meň ýigitlerim şu gün ertir gijä galan bolsa, günortanlar seň ülkäňe gelip girendir. Kyn bolmasa, öňi bile şolardan derek bilip bermegiňi haýyş edýän. Ýetdi. Eziz han, seň munyň matal ýaly oýlap tapmaly bir zat boldy. Ýitgiň öýdeçimi, düzdeçi? Öýe gelişenok, düzede. Iýmelimi iýmesiz, itiň etinden haram. Meň demimiň ýetýän ýerine daban düşen bolsa, sen ertir turmakaň o seň gaşyňda peýda bolar. Eziz Çary çamanyň bütin alamatlaryny mälim etdi. Jüneýit han şo sagadyň özünde bütin raýonlara, obalara çapar gönderdi. Çary çamany ýoldaşlary bilen myhman ýeri bolan ellerini baglap, alyp gelmäge höküm berdi. Eziziň aldan bar ýaly bolup gelşindenem bir aljyraňňylygynyň baryny aňan Jüneýit han, gijäň gündizlige aýlandyrýan çyra ýagtysyna Eziziň ýüzüne ýene bir gezek garady. Şoň üçin myhman demini dynjyny almaka oň halyny soramaga mejbur boldy. Eziz han, aramyz daş bolsa-da, ýüregimiz ýakyn bolany üçin, men seň hal-ahwalyňy her gelen-gidenden sorap durýan. Seň dabaraňa guwanýan. Emma seň häzirki gelşiň, häzirki görnüşiň, eger ýadawlygyňdan bolmasa maňa başga hili habar berýär. Beýle diýmekden men seň habaryňy aldygym däl-de, ýöne meni gozgalaňa salan şo iki ýagdaýyň tapawudyny bilmek islänim üçin. Eziz Jüneýit hanyň tiz pähimligini bilýärdi. Hatda ýüz adamynyň ganyny birden dökmeli bolsa-da, oýlanman buýruk berýänini aňlaýardy. Şonuň üçin onuň häzirki sowalyny geň görmedi. Ol çaý başynda äwmezlik bile gürrüňe başlady. Han aga, seň duşmanyň çala hyýallananyny duýsaň, oň etjek bolýan işini sen derrew amala aşyr diýen wesýetiňi men hiç wagtda unutmandym. Az salymyň içinde bolup geçen işlerde şony ýerine-de ýetirdim. Emma düýpli bir işde seň wesýetiňi tutmadym. Köp bilmişiň gepine gitdim. Netijede, soňuna galdym, şarpyk datdym. Jüneýit han Eziziň giň maglumatyndan soň oýlanyp-pikirlenibem durman, oňa sowal berdi. Eziz han, men näme üçin Hywada Ispendiýar hanyň köşgünde oturman Daşoguzda tagtada mesgen tutdum? Jüneýit hanyň sowaly Ezize geň eşidildi. Şu sowalyň Ezizli meselä näme dahyly bar? Eziz näçe oýlansa-da, şu sowalyň näme üçin berlenine düşünmän, Han aga, Jüneýdiň hany bolanyň üçin bolaýmasa, men-ä bilmeýän diýip jogap berdi. Jüneýit Ezize gyjytly göz bile garandan soň gürrüňe başlady. Sen şindi hakykatdanam bileňok. Men Ispendiýar hanyň köşgünde otursam, bir garaňda şa ýaly görünsem-de, ikinji garaňda kapada düşen bilbil ornuny tutardym. Şo köşgüň uzak töweregi gala, bir ýany gelene gidýäne ýol berýän derýa. Şoň bilen bile, oň bütin dumly-duşy Ispendiýar hanyň töreleri. Olaň hemmesiniňem menden içi otly. Ýeri gelse orslaram meň ýüzümden sypajak däl. Bu günki gün, elbetde, men her ýerde bolsam-da olaň hiç biri maňa batyrynyp biljek däller. Bardy-geldi bir ýanymdan sähelçejik gozgalaň ýetdimi, olaň bary meň töweregimi halkalaýyn alan duşmana öwrüljek. Ondan soň men olara gaýtawul bereýinmi ýa öz işimi ýöretmäge çalşaýynmy? Häzir bolsa meň üstüme gelip biljek ýok. Atly gelse toýnagyndan, guş gelse ganatyndan aýryljak. Hywada, Horezm ülkesiniň her bir ýerinde sähelçejik gondulygy baryny bildimmi, men oňa şo gije-de ýetip bilýän, şo gije-de çym-pytrak edip bilýän. Jüneýit Ezize ýene bir gezek kineli garandan soň sözüni dowam etdi. Seň ýagdaýyň hasam üýtgeşigräk. Sen şäherde oturyp kime höküm sürjek? Patyşaň törelerinemi? Hamana sen soňuna galman, öňürdenem ekeniň, şonda sen niräni ýandyryp biljek? Otlynyň düşegi seň garnyňy ýaryp geçýär. Şäherde dursaň, şo demirler seň bütin töweregiňden naýza bolup sanjylar. Şäherde oturyp birine bir gün bir şarpyk ursaň, ertire ýetirmän seň iki ýanyňdan ýeňsäňi düwündirler. Agzyň ýer garbar. Seň otly bile oýnuň deň gelmez. Hamala diýeli, men saňa 500 atly berip goýberdim. Ertir baryp sen Tejen şäherini dargatdyň. Dagatjagyňa-da şübhe ýok. Emma sen ertire çykmakaň, iki gapdaldan 5000 atly geler welin, sen şolara näme jogap berersiň? Sen çölde önüp-ösen türkmen ogly ahyryn. Sen özüňi çarkandaga urma-da, Bir ýanyňy hemişe boş tut. Tejen şäherinde birini ýigrendiňmi ýa hökümeti göwnüňden turmadymy, bar, bir gijede agdar-da gaýt. Şoň ýaly bolanda, olar nähili iş alyp barsalar-da, senden taýy rahatda bolman, hemişe ünjüde bolar. Seň üstüňe sürüp bolsa, olar bu wagt hiç bir zat edip bilmezler. Onsuz-da olaryň dertleri özlerine ýetikdir. Aslynda sen ýeke Tejene han bolanyň bilen, Arkajy, Ahaly, Maryny öz eliňe aldygyň däl. Sen örüňi gaýrarak çek-de, tutumyňy ulurak tut. Ýykylsaňam uludan ýykyl. Men ýanyňda men. Gerek wagty maňa gulak di. Ondan soňam Nyýazbegiňe, Oraz serdaryňa meň pisindim oturanok. Olaň adamlary meň üstüme-de bir sihli gelýärler. Men olara hoş söz bersem-de etjegim öz ýanymda. Olar seň bilen öz diliňde gepleşseler-de, saňa kiçi dillerinden bärdäkini aýdýarlar. Öz haýyrlary üçin seni eşek ýaly ulanmak isleýärler. Olar patyşaň suwuny içip ulalan adamlar. Dilleri bir bolsa-da, ýürekleri başgadyr. Şeýle diýmekden, dilmaçlardan gaç diýdigim däl, sen olara mätäçsiň. Emma olar ýüregiňden uýmady. Hajyk-kujuk et. Olary sen özüň eşek ýaly ulanmaga çalyş. Çynlakaý işde sen olardan maslahat sorama. Goý olar senden sorasynlar. Eziz özüni bişişendirin hasap etse-de, Jüneýdiň nesihatyny eşidenden soň, özüni entek çaga hasap etdi. Hawa-da. Han aga köpi gören, müňde bir sapalak öwrenen köne tilki-dä, diýip düşündi. Şo wagtda Eziziň ýadyna bir zat düşüp, Jüneýde ýüzlendi. Ýogsamam, han aga, mundan alty aý ozal Habibulla hanyň adamsy seň ýanyňa gelip gitdimi? Habibulla hanyň? Jüneýit biraz oýa çümenden soň, Abdylkerim hanmy diýip sorady. Hawa, Abdylkerim han. Bir däl, ikem geldi. Başga-da gelýänler gyt däl. Jüneýit Abdykerim hanyň owgan adamsy däldigini bilse-de, Ezize onuň barasynda gürrüň bermän artyk hasap etdi. Emma Abdykerim hanyň gulluk edýän döwleti-de özüniň şo döwür bilen aragatnaşygy barada söz açyp, Ezizem özüne goşmaň küýüne düşdi. Ol gürrüňi daşdan aýlap urdy. Eziz han. Urdumşalyk diýilýän döwür şu wagtky biziň geçirýän döwrümizdir. Şu wagtky bulam-bujar döwürden haýsy bir ýol bilenem bolsa peýdalanmak gerek. Şeýle pursat uzak durmaz. Nähili ýol bilen boljagyny bilemok, emma tiz düzgüne müner. Eziz oň ara kesmeginden peýdalanyp, Haýsy ýol bilen diýip sorady. Meňem orta goýjak bolýan meseläm şol. Biz özümizi şu wagta han hasap etsek-de, şu günküje güýjümize daýansak-da, şo hanlygy, şo güýji düýpli bir maýa bilen berkitmesek, ýurt düzgüne münenen soň bizde hanlygam galmaz, güýjem galmaz, san-da galmaz. Biz ozal ony gördük. Patyşa döwründe, häý, berekella! Erk-ygtyýar ruslaň baýlarynyň ellerine geçse-de, garyplaryň ellerine geçse-de biziň üçin heman patyşadyr. Biz şo erk-ygtyýaryň öz elimizde galmak çäresini görmelidiris. Şonuň üçin bolsa uly döwletlerden birine arka daýanmaga mejburdyrys. Uly döwlet diýmek bilen, Jüneýdiň haýsyny göz öňünde tutýanyna düşünmedik Eziz, Meselem? Diýip sorady. Elbetde, biziň goňşularymyz Eýran, Owgan biziň arkamyzy tutup bilmez. Olaň özlerem keseki döwlete gol garama. Bizi şo barada gollap biljek diňe bir döwlet bar, o-da bolsa, iňlis. Iňlis sözüni eşidende, Eziz bir hili geňirgedi. Diňirgendi. Iňlis imperializminiň hilegärligi, şonuň üçinem türkmen halkynyň ony ýigrenýändigini, iň ýaramaz adamlaryny iňlis maýadaryna meňzedýänini Ata-babadan bäri oň gulagynda galypdy. Häzir Jüneýit han oňa iňlis hökümeti bilen dostlaşmagy, hilegär bir döwlete arka daýanmagy maslahat berýär. Eziz öz şübhesini mälim etmän durup bilmedi. Han aga, Dagdan arkasy bolanyň daşdan ýüregi bolar diýen nakyly menem bilýän. Iňlis döwletiniň güýjüne-de şekim ýok, emma oň ýüpüniň üstünde odun goýup bolarmyka? Biziň ýurdumyz Urdumşalyk diýip men saňa ozal aýtdym. Meniň alan maglumatlaryma, meniň aňryşyma görä, iňlisleň goşuny ýakyn wagtda biziň ýurdumyza girjek. Elbetde, iňlis hökümeti öz goşunynyň ganyny biziň gara gözümize aşyk bolup dökmejegine meňem akylym ýetýär. Oňa pagta gerek, ýüň gerek, haly gerek, gara köli gerek, gepiň gysga ýeri, tükeniksiz gazanç gerek. Biziň ýurdumyz şolar ýaly zatlara baý. Bizem ekläp biljek, iňlisleňem göwnüni doýurjak. Günüm üçin günüm oglanyny allalaryn diýen nakyl bar. Biz öz günümiz, öz hanlygymyz üçin olaň göwnüni görmäge mejburdyrys. Iňlis hökümeti biziň baýlygymyza dalaş etse-de, Bolşewikler ýaly biziň hanlygymyza dalaş etmezler. Taňrynyň beren baýlygyny paýlaşanymyz bilen, biz garyp galasymyz ýok. Jüneýit hanyň öz islegine görä, tutalgaly sözleri hanlyk üçin janyny bermäge häzir Ezizi yrdy. Güýçli bir döwlete arka daýanman, hanlyk döredip bolmajagyny, döretse-de saklap bilmejegini Eziz aňlap başlady. Şonuň üçin Jüneýdiň şo baradaky pikirine garşylyk görkezmän, gaýta onuň gürrüňiniň soňuny yhlas bile diňledi. Jüneýit oňa iňlis içalylarynyň dürli adamlaryň sypatlaryna girip gelýänlerini, olar bilen ylalaşyk başlanyny, ýakyn wagtda iňlis goşunynyň Zakaspiýa girjegini, türkmen hanlaryna olaryň päsgel bermejegini mälim etdi. Olar şo barada belli bir karara gelenlerinde, egni bäşatarly, bili sapançaly, eginleriniň üsti-aşyry terslin-oňlyn peşeňli hatardan düzülen, murtlary towlanan, sakgalyny birneme gyrçan, gözleri ýanyp duran daýaw biri salam berip girdi. Ol çaky uly bir tiräniň başy hem ýüzbaşy bolara çemeli. Ol özüni gozgalaňa salan meseläni Jüneýide gysga söz bilen mälim etdi. Han aga, ýaşulusy, han aganyň beren buýrugyny ret edipdir. Iberilen adamlaň ýaraglaryny sypyryp alyp, murtlaryny syrypdyr-da, yzlaryna baka kowupdyr. Baryň, Jüneýit hana aýdyň. Mundan soňra öz obamyň hany men özüm diýipdir. Şony akyla getirmek üçin han aga, men sizden izin soraýan. Ol habar üçin Jüneýit hanyň reňki üýtgemedi. Oturyşynda bir üýtgeşiklik görünmedi. Diňe ýiti gözleriniň garaşy biraz degişdi. Häziriň özünde 200 atlyny ýanyňa al-da, atlan. Obasynyň erkek göbeklisini gyr. Öýüni-öwzaryny ýandyr. Malyny oljala. Naçarlaryny ýesir et. Ertir namaz wagtyndan gijä galman, bitiren işiňden maňa habar ber. Tirebaşy hem ýüzbaşy Gulluk han aga diýip çykyp gitdi. Jüneýit han şondan soň hiç bir waka bolmadyk ýaly. Öňki oturyşynda hemaýyn gürrüňi dowam etdi. Şol uçurda Gulamaly han, Goçmämmet han öz tirelerine özleri başlyklyk edip, öz nökerlerini köpeltmek bilen Jüneýit hana garşy gidýärdiler. Olar Jüneýit hanyň bizden nämesi artyk? O biziň bilen maslahatlaşman, bizi hasap etmän, öz peýwagtyna höküm sürýär. Jüneýidi Jüneýit eden biz dälmi? Biz özümiz han diýip düşünýärdiler. Gylyçnyýazam olaryň tarapyna ýykgyn edýärdi. Jüneýidiň birden-bir kesgir ýaragy Çerrikbaýdy. Jüneýidiň şeýle aýgytly buýruk bermegi Gulamaly han bilen Goçmämmet hana-da başga meýlini bozýanlara göz etdigidi. Jüneýit han Eziziň öňünde owunjak ýüpek ýaglyklary çykaryp goýdy. Olar ýaglyga meňzese-de örän kijijikdi. Inleri dört barmak, boýlary alty barmak möçberindedi. Dokalyş örän dykyzdy. Eziz şolara haýran galyjylyk bilen seretdi. Ol sowatsyz bolsa-da, olaryň ýüzündäki onluk, ýüzlük, bäş ýüzlük nomerleri seljerdi. Onuň şolar ýaly nomerlere kagyz manatlaryň ýüzünde gözi öwrenişipdi. Eziz şolary ýeke-ýekeden barlandan soň, Han aga, bular näme diýip sorady. Ýaglyk. Eziz ýaňadana nirden çiňerilip seretdi. Ýok, han aga. Beýle ýaglyk bolmaz. Eýsem näme? Nämedigin-ä bilemok weli, pula meňzeş möhürleri bar. Pula meňzeýärmi? Meňzeýär. Jüneýit han elle dokulan ýüpekden öz adyna pul çykardypdy. Olar Jüneýit hanyň abraýy hem guwanjydy. Eziz öz ýanyndan, Jüneýit han manatdan pul çykarsa, aýagym ýer tutandan soň men halydan çykardaryn diýip karara geldi. Iki han bir-birine ýüregini dökdi. Olar hanlygy nähili alyp barmak barada uzak wagtlap gürrüň edişdiler. Üsti towukly ýagly palawdan, Daşogzuň garrygyz gawunyndan gerk-gäbe bolan Eziz agraldy. Aýakly çilimi yzly-yzyna küketse-de, gernip, pallap başlady. Birnäçe günüň ukusyndan galan Eziz, iň soňunda mahmal per düşekçä gömüldi. Ol Çary çamany, onuň ýaraglaryny göz öňüne getirmek bilen uka gitdi. Çary çaman Gün eňegini iki deňlände, Öküzler obasyna baryp düşüpdi. Öküzler ýomut türkmenleriniň gadymdan gelýän belli bir tiresidi. Öküzler agşam Çary çamanyň daşyny üýşdüler. Ýaraglaryndan birini, ikisini çykardyp, synlap gördüler. Nyrhyny soradylar. Çary çaman çişdi. Ýomut garyndaşlar, men ýaragdan haýyr görmek üçin, gazanmak üçin, siziň agzyňyzdakyny syryp almak üçin gelmedim. Meňem, meň ýaşulularymyň niýeti şa öllüden peýdalanyp, ýomut garyndaşlary ýaraglandyrmakdyr. Ýaraglara ynsap bilen öz kesen nyrhyňyz maňa ýarar. Sary çaman myhman ýerine bir bäşatar sylag bermek bilen, onuň nyrhyny öňünden aňlapdy. Myhman ýeriniň öz tarapyny çaljagyna, ýaraglaryň bahasyny ýetirip satjagyna ynanýardy. Söwda ýaň gyzyp başlanda, at toýnagynyň güpürdisi eşidildi. Adamlar üşerişdiler. Çary çamanyň süňňi bir zat syzyp, sandyrap başlady. Ol gözlerini petredip, Bi nämäň alamaty? diýip sorady. Çary çamanyň myhman ýeri onuň gozgalaňa düşenini aňlady. Şonuň bile bile onuň özüniň hem haýy gaçdy. Bimahal çak şonça atlynyň näme üçin gelýänine akyl çatmady. Şeýle-de bolsa, myhmany rahatlandyrmaga çalyşdy. Myhman, seň ýasy ýanyň ýerde bolaýsyn. Jüneýit hanyň saglygynda saňa barmagyny batyran tapylmaz. Gaýtam seniň şunça ok-ýarag alyp geleniňi eşitse, seni öz ýanyna çagyrar, hezzetlär, sylag-peşgeş bilen ugradar. Şo wagtda ýetip gelen atlylar atdan agdylar. Olaryň baştony, Çary çaman kim? diýip sorady. Çary çamana bir ýandan galpyldy ýetse, ikinji ýandan, myhman ýeriniň sözi onuň göwnüni göterdi. Ol öz ýanyndan meni Jüneýit han çagyrandyr diýip oýlady-da, şatlykly jogap berdi. Çary çaman-a men. Söze salym ýok, Çary çamanyň iki elini syrtynda aýlap daňyp başladylar. Oň myhman ýeri, Ohow, ýomut-ow, edýäniň nämedir? Gyrlyşaryn diýip gygyrdy. Ohow, öküz bolsaň ýet-ow! Onýança oň öz gollaram syrtyna aýlandyryldy. Jigitleriň baştutany öküzlere azm urdy. Eşitmedim diýmäň. Biriňiz eliňizi galdyrsaňyz, ähli obaňyzy otlaryn. Jüneýit han ertir namazynyň töwirini 200 atlynyň edip gelen wagşylygyna pata bermek bile galdyrdy. Eziz han bolsa alan awunyň hormatyna ýüzüni syrdy. Çary çaman Eziziň gaşynda pişik öňündäki syçana döndi. Näçe ýarag getirdiň? 218 han aga. Ok näçe? 12 müň. Ýaraglar, oklar kimiňki? Meňki däl han aga, Gully hanyňky. Näçesini sowduň? Hiç birini. Ok-ýaragyň sany Ezizi kanagatlandyrdy. Ol Jüneýit handan haýyş edip, Çary çamandan başga baryny boşatdyrdy. Çary çaman bolsa Jüneýit hanyň zyndanyna düşdi. Eziz Jüneýit bile tirkeşip, howlyň daşyna çykanda, üýtgeşik bir kartina gözi düşdi. Ýüzläp ýarym-ýalaňaç, aç, ebtat aýal-gyz, oglan-uşak yzlaşyp otyr. Erkek göbekliden hatda on ýaşar oglan-da görünmeýär. Diňe oba ýaşulusynyň agajyň başyndan ildirilip goýlan kellesi aýylganç bir zat bolup göze kaklyşýar. Şo kelläniň açyk gözleri gymyldasy garaýar. Şemalla yranýan uzyn sakgaly bolsa, Ynha, serediň, wagşylygyň nähili hetde ýetenini aňlaň! Ýyrtyjy Jüneýdiň hanlygyna guwansaňyz, iň soňunda boljagyňyz şüdür diýen ýaly many bilen Lagyrdaşyp oturan maşgalany salgy berýär. Eziz özüni näçe doňýürek hasap etse-de, Jüneýit hanyň wagşylygyny görende içini çekdi. Eýsem-de bolsa ol Jüneýit han hak edýär. Bir obany şeýtse, ýüz oba oňa tabyn bolar diýmek bilen makullady. Eziz ýaragynyň özüne gereginden artygyny Jüneýit hanyň adamlarynyň üsti bilen satdyryp, gerekli taglymatlary aldy-da, ýola düşdi. Eziz Daşoguzdan gelip öz oturan ýeri bolan Agalaňda mesgen tutdy. Şo ýeri, şäherden on ýedi wýorstlukda demirgazyk-günbatardady. Eziz öz töweregine ýaňadandan nöker toplap başlady. Ýene-de Alty sopy, Garly molla, Annagurban ýumurtgaçy hem baýlar oň daşyna egelenişip başladylar. Ahunlar, işanlaram ondan arany üzmediler. Halnazar ölenden soň, özüni ýetim hasap eden Mämmetguly hoja-da oň töwereginde timisgendi. Ezize dumly-duşdan arzaçylaram ýazyp başlady. Halnazar baý Ata däliniň öldüren habary düşdi. Eziz Halnazaryň ölümi üçin gynanmasa-da, öz wekillerinden birini öldürden ady ony namysa goýdy. Şoň üçin ol öz wekilleriniň gaşynda azm urdy. Hop, bolýa-da. Sen däli ahyryna meň elime düşersiň. Men seni şeýle bir öldürin. Indiki nesilem ony unutmaz. Jüneýit handan taglym alyp gaýdan Eziz indi has batyrgaý depredi. Öz ýigitlerini il içine haýdap, nirede at bolsa, bir ýandan toplap başlady. Guraklyk netijesinde çaňňalakly ýabydan Tejende oňly zat galmandy. Bolaýanda-da ol ýabylar belki, Ezizi kanagatlandyrmazdy. Agalaň alaňynda tohum atlaryň sany günsaýyn köpeldi. Agalaň töwereginden özüni saýlaýan alaň bir ýerdi. Şonuň üstünde iki sany palçykdan tamjagazyň gapysynda üç sany öý bardy. Şolar Eziziň, agasynyň hem atasynyň öýüdi. Olardan uzagrakda bolsa nökerler üçin tutulan iki-ýeke öýler somalyşýardy. Şol öýleriň töweregindäki daňylgy atlar bolsa toýnaklar bilen ýer peşeýärdiler. Öz alaňynda oturyp, gana suwsan bürgüt ýaly töweregini garanjaklaýan Eziz özüniň köne duşmanlaryny, patyşa çinowniklerini talap başlady. Geljekde öz hanlygyna päsgel berere çemeli adamlaň bolsa ganyny dökdürdi. Eziziň zalymlygy bütin il içine ýaýrap, oň adyny eşiden adam sanyrap başlady. Halk agalaň adasyny ölüm adasy diýip düşündi. Eziz öňki jigitlerinden öz ýanyna gelmedikleriň, ylaýta-da, olaryň edermenleriniň atlaryny tutup ýoklap başlady. Ol Gyzylhandan, Hany, Artyk nirede? diýip sorady. Youtube Mirasym kanaly. Ýigrimi bäşinji baş. Iwan Timofeýewiç öz kabinetinde oturyp, Zakaspi oblastynyň ýagdaýy barada Daşkende bütin töwerekleýin doklad ýazýardy. Aşgabatda oblsowet ýolbaşçylary bilen bolan duşuşygy ony bir hili agyr ýagdaýda galdyrypdy. Eger-de oslagsyz ýerden Tyçenko peýda bolup, ony gollamadyk bolsa, Tejen sowetini belki bu wagta çenli dagadardylar. Iwan Timofeýewiç belki türmede oturardy. Eziz, belki obadaky zulmuny şäherde dowam ederdi. Gully han, belki, Eziz bilen birigerdi. Oblsowetiň sostawynyň köpüsi onuň gözüne sowete ýat adamlar bolup göründi. Şo bolsa Zakaspiniň merkezidi, bütin uýezdleri, wolostlary şolar edara edýärdiler. Oblsowet çlenleriniň köpüsi ykmanda Funtikowyň, Dohowyň sazyna tans etseler, işiň soňunyň nähili gutarjagy belli däldi. Şo mesele Çernyşowy gozgalaňa salýardy. Çernyşow ajy, ýokanç sözlerdenem çekinmän, Aşgabat oblsowetini wejera tankyt etdi. Sowetiň içiniň arassa däldigini, halk içinde abraýynyň peselýändigini, özüniň şo baradaky gozgalaňyny ýazdy. Aşgabada syýasy taýdan giň düşünjeli, başarjaň partiýa işgäriniň iberilmegini talap etdi. Ýapyk gapynyň daşyndan kakdylar. Çernyşowyň keýpi bozuldy. Gyssagly işiňi işlemäge-de goýanoklar diýip hüňürdedi. Gapyny açanda bolsa, ygtyýarsyz ýylgyrdy. Onuň garşysynda duran Mawudy. Daýhanyň hal-ahwaly, şähdi, meýli barasynda ine gürleşmeli adam. Şo ýagdaý häziriň özünde derwaýys, örän derwaýys meseledi. Şo meselä sap ýürekli Mawudan başga kim gowy jogap berip biljek? Sowet döwründe adamçylyk derejesine ýetenlerden biri Halnazaryň düýnki guly Mawy ahyry. Hakykatdan-da ol öňki Mawy däldi. Onuň bilinde ykjam daňylan patron taşdy. Daşky görnüşine görä ol ýaragy kemsiz eýgerýän bolara çemeli. Onuň öňki naýynjar keşbiniň ýerine-de merdemsilik gonupdy. Garaşynda-da bir aýgyt görünýärdi. Iwan Timofeýewiç rewolýusiýa kadrlary ine şular ýaly sap ýigitlerden döreýär diýip oýlandy. Iwan Timofeýewiç oňa ýakymly söz urdy. Gel, Mawy, gel, otur. Emma Mawyň hereketinde bir gowşaklyk, göwnünde bir iňkis bolup oturgyçda göwünsiz oturdy-da, ýüzüni aşak saldy. Çernyşow onuň keşbindäki gaýgy alamat saýgardy. Ýeri, Mawy, keýp neneň? Keýpmi? Kök däl, Iwan aga. Näme üçin? Iwan aga, men ýeke galyp barýan. Düşmedim. Näme üçin düşeňok? Öz obamyzdan bir özüm galdym. Artyk, o bize duşman bolup gitdi. Aşyr bolsa? Mawy, sen arkaýyn bol. Aşyr hiç ýana gitmez. Saklanyş şo bolsa, elbetde gidesi ýok. Ýene düşmedim. O näme diýdigiň boldy? Näme etjegiňizi edip, ýene-de menden soraýamysyňyz? Näme edipdiris? Aşyry türmede oturdan näme menmi? Aşyr türmede? Eýsem nirede? Kim ony tussag eden? Mawy. Men o barada hiç zat bilemok. Sen näme bilýänsiň mälim et. Mawy uludan demini alyp, eşiden habaryny mälim edende, sesinde bir ynamsyzlyk mälim boldy. Meniň eşidişime görä, Aşyr seň buýrugyň bile tutulypdyr. Ony örän berk saklaýarlar. Bir adam duýaýsa, seň soňuňa suw çaýkaryn diýip, Gulluhan türme naçalnigine berk tabşyryk beripdir. Men ony tussaglara nan paýlaýan milisionerden eşitdim. Çernyşow, Ah, haýyn! diýip, bir sekunt oýa çümdi. Bu näme boldugy? Şahsy duşmançylykmy? Ýa-da dönüklikmi? Sowet häkimiýetine iň ynamdar adamlara Gulluhanyň temmi berip başlamagy näme üçin? Ondan soň ol Mawyň ýüzüne çiňerildi. Mawy, sen maňa öz bilýän zadyň hemmesini aýtmadyň, çekinme. Sowet adamlary bir-birlerinden syr gizlemeli däldirler. Meň başga bilýän zadym ýok. Mawy, sen mert ýigit hem gwardiýaçy. Sen gönüllü dogryňy aýt. Çernyşowyň talapyna görä Mawy bilýän zatlaryny aýtdy. Içiniň bütin posuny dökdi. Ol gapa bakan eserdeňlik bile garap, Eziziň saraýyndan Çary çamanyň ýükläp giden ýaragy barada Aşyr bilen eden gürrüňi hakda, Aşyryň gwardiýa naçalnigi bilen gyzarylyşany dogruda, Ata däliniň ara düşeni barada jikme-jik gürrüň berdi. Ol öz gürrüňini janyýanyjylyk bilen gutardy. Biziň aramyzda haramzada bolmadyk adama gün ýok. Gulluhan häzir menem ýekirýä. Oň niýeti menem Aşyry goşmakdy. Saňa şu aýdan gürrüňlem ol aňlaýsa, meni ýok etmekdenem çekinmez. Men ondan elbetde gorkup duramok. Aşyryň oturan ýerinde menem oturyp bilerin, gep onda däl. Ol sowet dostlaryny, bolşewiklerle aragatnaşykly adamlary şeýdip ýeke-ýekeden gutarmaga çalyşýar. Mawy, men ýene gaýtalap aýdýan. Meň ol işden habarym ýok. Sen arkaýyn bol. Aşyram çykar. Saňa-da barmagyny uzadan tapylmaz. Gully han bilen men özüm ýakyn wagtda belesini ederin. Häý, näbileýin, diýip ikirjiňlenenden soň, Mawy öz ýüregindäkini mälim etdi. Men seň bilen, Aşyr bilen bile durup, söweşip ölsem, ölümden gorkamok. Men ýöne köçäniň burçunda peýda bolýan oslagsyz ölümden gorkýan. Çernyşow oňa aýgytly sözüni aýtdy. Ýok, biz oňa ýol bermeris. Mawy, gwardiýany biz Gully han ýalylardan tiz arassalarys. Häzir bolsa. Ol birnäçe setir hat ýazyp, peçat basdy-da, Mawga baka uzatdy. Ine, Aşyry boşatmak barada türme naçalnigine höküm. Sen ýanyňa iki sany gyzyl gwardiýaçy alyp, türmä bar-da, ony şu ýere alyp gel. Şo gün agşam Tejen Sowetinde ýygnak dowam edýärdi. Ody söndürilmän çekilýän mahorkalaryň tüssesi içerini tutýardy. Çalymtyk tüsse çyra ýagtysyna ümür bolup aýlanýardy. Iwan Timofeýewiç eýýäm bir sagada golaý sözleýärdi. Ol öz nutkunda Sowetler respublikalarynyň daşky, içki ýagdaýlary barada anyk gürrüň etdi. Ol sowetleriňem, Orta Aziýanyň öňünde duran ägirt kynlyklar barada, synpy duşmanlaryň görkezýän garşylyklary dogruda, Türküstany ülkäniň rewolýusion merkezinden üzmek niýeti bilen ak gwardiýaçylaryň turzan gozgalaňy barada, eser hem menşewikleriň, buržuaz milletçileriniň haýynlyklary barada gürrüň etdi. Çernyşow sözüni dowam etdi. Eýsem-de bolsa, merkez bilen aragatnaşyk hem Moskwanyň beýleki ülkelere bolan kömegi durdugyça güýçlenýär. Duşmanlaryň wagtlaýyn üstünliklerine garaman, Watanda rewolýusion hereket barha giňelýär. Sowet häkimiýeti durdugyça berkleşýär. Zähmetkeş köpçülik onuň töweregine üýşýär. Rewolýusiýanyň güýjüni bölmegi hem, öňki Russiýa imperiýasynyň zähmetkeş milletleriniň agyzlaryny alartmagy, Ak gwardiýaçylar hem buržuaz milletçiler başarmazlar. Türküstan Sovnarkomynyň Lenine hem Daşkent Sowetiniň Staline beren telegrammalaryndan Çernyşow mysallar getirdi. Onuň birinjisi aşakdaky manydady, Türküstan Respublikasy açlyk ölüminiň öňünde. Kawkaz bilen ara kesildi. Sibir bilenem şoň ýaly. Samaraň üsti bilen çäre görmegiňizi soraýas. Sähel äwmezlik, aýylganç netije bilen gorkuzýar. Ikinji telegrammada açlyk, epidemiýa hem işsizlik barada mälim edilip, Türküstan Respublikasyna kömek üçin galla hem on millionlap pul goýberilmegi haýyş edilýärdi. Çernyşowyň telegrammasyndan mysal getirilmegi, ülkede peýda bolan kynlyklary mälim etmek bilen, oturan adamlary gorkuzmak üçin däldi, ol şo barada janygyp dowam etdi. Bizi diri ýuwutmak üçin buržuaziýada olaryň gullaram nähak oýlanýarlar. Türküstany Piterden, Moskwadan, Russiýanyň rewolýusion proletar merkezinden üzmek üçin nähak ýere synanýarlar. Biz ýeke däl. Russiýanyň federasiýa hökümeti bizi ýadyndan çykaranok. Rewolýusiýanyň serdarlary Türküstan respublikasy hakynda alada edýärler. Türküstan Sovnarkomynyň haýyşy kanagatlandyryldy. Ýoldaş Stalin Tsaritsyndan Daşkende eýýäm on müň putlarça gally berdi. Ýoldaş Leniniň görkezmesi boýunça bolsa Moskwadan millionlap pul iberilýär. Biz kyn günleriň ýakyn wagtda soňuna çykarys. Rewolýusiýa duşmanlary biziň bilimizi epip bilmezler. Rewolýusion Türküstan, rewolýusion Russiýa bilen hemişe birlikde galar. Çernyşow Tejen meselesine gelende, şäher hem onuň golaýyndaky obalar haçan kömege garaşmak boljagy barada daýandy. Kömek wagty golaýlaşýar. Emma kömege garaşyp, gol gowşuryp oturmak mümkin däl. Biziň her bir sähwimizi, her bir kynlygy rewolýusiýanyň garşysyna ulanmaga çalyşýan adamlar hem bar. Şolar bolsa, sowet häkimiýetiniň gizlin hem howply duşmanlary. Olaryň kömekçileri edil biziň aramyzda-da bar. Çernyşow Tejeniň Gyzyl gwardiýa otrýady barada joşgunly sözledi. Ýoldaşlar! Biziň otrýadymyz oňaly ýagdaýda däl. Otrýadyň öňki komandiri Kelewhanyň talaňçylyk bilen meşgul bolany siziň özüňize mälim. Mäne çäjede eden pozgaklygy üçin biz ony ornundan aýryp işini suda berdik. Şonluk bilen, biz otrýadyň içindäki pozgaklary ýeri düýbi bilen gopardyk hasap edipdik. Emma weli beýle däl eken. Sowet başlygy agsak Mürzä bakan aýlanyp, her bir sözüni anyklap aýtdy. Men Sowetiň çleni, otrýadyň häzirki komandiri Gully hany aýyplaýan. Gully han öz adatyna görä bolup duran gürrüňe üns bermeýän ýaly agzyny gyşardyp, ýaglygyny çeýnäp otyrdy. Çernyşowyň soňky sözüni eşidende ol içýan çakan ýaly hasanaklap galyp, dodagyny eliniň aýasy bilen süpürdi-de, garryjyk ses bile gygyrdy. Sen meni näme barada aýyplaýarsyň? Çernyşowyň ýüzüne çiňerilip, Gully han, Aşyr nirede? diýip sorady. Ilkibada özüni ýitiren Gully han dodaklaryny sydyrdyp süpürenden soň, biraz özüni tutdy-da, başga sypalga tapmany üçin boýun aldy. Men ony tussag etdim. Ol Eziziň jansyzy. O biziň aramyza duşmançylyk salýar. Şeýlemi? Kim seniň nejis syrlaryň üstüni açsa, O jansyz hem kontrrewolýusionermi? O köne bir heň. Belki hem, sen patyşa ahrankasynda gulluk edensiň. Soňky söz agsak mürzäň haýyny gaçyrdy. Iwan Timofeýewiç, sen nähili? Kim oňa ynanjak? Çernyşow sowet çlenlerine bildirmek üçin öň sowallarynyň birnäçesini gaýtalady. Eýsem, Çary Çaman kim? Şo sowal Gully hanyň haýyny alsa-da, daşky ýüze ol öz gozgalaňyny bildirmezlige çalyşdy. Ilde çamanam kän, ýyndamam. Men olaryň haýsy birini bileýin? Birdenkä gazaba münen Çernyşow stol ýumruklady. Galat aýdýarsyň! Sen özüňe gerek adamyny tapýaňam, tanaýaňam. Sowet senden 218 ýarag bilen 12 müň oky kim iberiňden hasap soraýar. Gulluhanyň çekge damarlarynyň dartyşmagy oň müýnüni äşgär görkezip dursa-da, ol ýumry dodaklaryna hereket berip, şo gozgalaňlaryň üstüni örtmäge çalyşdy, Iwan Timofeýewiç, sen Aşyr ýaly içalylaň sözüne gidip, maňa garalyk ýöňkemäge çalyşýarsyň. Sen asyl maňa nähak müňkür bolýarsyň. Eziziň ýa oň nökerleriniň alyp giden ýaraglarynyň men haýsy birine jogap bereýin? Hemmesine-de berersiň. Men senden häzir Jüneýit hana iberen ýaraglaňdan derek talap edýän. Agsak mürze her näçe sapalak atsa-da, Çernyşowyň dogry sözleri oňa sypalga maý bermedi. Eýsem-de bolsa ol özüniň keçjal häsiýetine görä hiç boýun alman, özüni aýypsyz hem müýnsüz görkezmäge çalyşdy-da haýýarlyga tutundy. Açyk ýürek bilen janyny goýup işleýän adama sen ýersiz gara ýükläp, Sowete hyýanat edýärsiň. Sowet çlenlerinden pagta zawodynyň işçisi Taýly Tagan-da bardy. Ol köp geplemäni söýmeýärdi. Diňe gerekli ýerinde degerli gysga söz bilen kanagatlanmak häsiýeti bardy. Gulluhanyň nadaralygy onuň degnasyna degýärdi. Gaşlaryny çytyp stoluň üstündäki bar-ýok zady dyrmalap oturmagam şoň üçindi. Emma Gulluhanyň soňky çylkasyz ajy sözi ony oturan ýerinden zöwwe galmaga mejbur etdi. Ol söz soramanam unudyp, gazap bile gygyrdy. Kim ol sowet hökümetine hyýanat edýän? Çernyşowmy? Ataň, babaň, ýedi puştuň bilen bile galat aýdýasyň. Çernyşow sowet üçin, halk üçin janyny orta goýmaga häzir. Çernyşow patyşa çinownigi däl. Ol işçi synpynyň wekili. Emma sen! Seni men indi tanamalymy näme? Sen henizem Nikolaý düzgünini küýseýäň. Sen özüňe ynanylan işe kast edýärsiň. Soweti abraýdan salyp bilseň, seň başgarmanyň ýok. Sen eden gömüsgäň üsti agtarylanda, Dürli haýýarlyga tutunýarsyň. Eden hyýanatyňy başgaň üstüne atmaga çalyşýarsyň. Şu ýaraglardan hasap bermegiňi menem talap edýän. Ony bütin halk talap edýär. Oturanlaryň hemmesiniň gözleri Gulluhana dikildi. Emma ol gözlerden käbiriniň geň galyjylygy Gulluhany garalamak üçin bolman, onuň dürli hilesini, sapalak tapyşyny synlamak üçindi. Özüne çiňerilýän köp sanly göz bet iş bilen bişişen Gulluhany aljyratmady. Ol mugallym ady bilen sowete çlen saýlanan eseri hem garnizondan geçen üsti örtügli ak gwardiýaçyny öz tarapyna çekipdi. Agsak mürze şonuň üçin özüni arkaly köpek hasap etdi-de, gyjalata hem ýüklenýän günä ähmiýet bermän asuda gepledi. Sowet, ýarag söwdasyny edýänleň öňüni almak islese, maňa otrýady ýene iki esse giňeltmäge, oba içine höküm sürmäge doly gytyýar bersin. Çernyşowyň sözüni kesdi. Gürrüňi başga ýana sowma-da, soraga jogap ber. Gulluhan birdenkä hüjüme geçdi. Iwan, sen onçakly gygyrma. Men saňa düşünýän. Meň göwnüme bolmasa, sen patyşa hökümetiniň syýasatyny tutunýarsyň. Şonuň üçinem sen türkmeniň üstüne baýaryň gygyryşy ýaly gygyrýarsyň. Taýly Tagan ýene hasanaklap galyp, Çernyşowdan öňe düşdi. Tüket, haýýar! Patyşa syýasatyny tutýan! Gadymky öwrenen kärini dowam etdirýän ahrana agenti sen däl-de işçi Iwanowmy? Ogurlyk eden utanmaz, üstüne gelen utanar, şeýlemi? Gully han gykylyk bilenem synap gördi. Tüketmände, dünýäni gapyşdyrýan bolsaňyz gapyşdyryň! Taýly Tagan has öteräk gygyrmakçy bolanda, Çernyşow oňa elini daldalady. Eýsem-de bolsa Iwan Timofeýewiçiň murtlary saňňyldady. Ol Gully hana çiňerildi, onuň çekgesine çekäýmese, haýýarlygynyň garşysyny alyp bilmejegine düşündi. Onam elbetde Çernyşow edip biljek däldi. Gerek bolsa Taýly Tagan şondanam gaýra durarly däldi, emma Çernyşow oňa-da ýol bermäge haky ýokdy. Ara biraz suslugy aralaşandan soň mugallym söz aldy. Men bir zada haýran galýan. Gully han ýarag söwdasyny edýär diýmegi men, Gün tersine hereket edýär diýmek bilen deň hasap edýän. Ol oňa ýönekeý bir töhmedem bolman, onuň eden abraýynyň üstüni örtmek, ony göz-görtele aýak astyna salmak diýip düşünýän. Gully handan döwlet ýaragynyň birje okuny alyp bolýarmy? Gully han sowet hökümeti üçin janyny orta goýýan adam. Şol ak ýürekliligiň, şo gaýduwsyzlygyň üstüni örtüp, Oňa dagdan agyr töhmet ýükleýşine men-ä haýran. Bir işde men sungy agzalyk döretmek pikiri barmyka diýen iňkise gidýän. Taýly Tagan öz sözüniň başynda oňa kinaýaly garady. Ýoldaş mugallym. Hawa, bagyşlaň. Men siziň öz adyňyzy hem ataňyzyň adyny bilsem-de, siz öz mugallymlygyňyza aýratyn hormat goýanyňyzy aňlanym. Şol ady özüňize dereje bilýäniňe syzanym üçin, men sizi şo at bile tutýan, ýoldaş mugallym. Men siziň özüňiz ýaly okumyş däl. Ýöne weli şu meselede baş çykarmaz ýaly çylşyrymly zat ýoguna gözüm ýetýär. Sungy agzalalyk diýen ýaly ýasama, zyýanly pikiriň kime geregi bar? Sowet çleniniň agzyndan şeýle aýylganç söz eşdemde, men müňkürlik atyna atlanýan. Şeýle ýasama pikirden siz özüňiz bir bähbidi nazarda tutýan bolsaňyz, ol başga gep. Meň düşünişime görä, siz meni hem masgaralamak isleýäňiz. Men sowet çleni, sowet mugallymy bolup agzalalyk isleýänmi? Ýoldaş mugallym, siz gaňňaňyzy gyşartmaň. Ýüregiňiz päk bolsa, Gully hany aklamaga çalyşmaň-da, oň bet işinden hasap soraň. Men, bagyşlaň, men siziň sözüňizi kesýän. Ýoldaş başlyk, mesele aýdyň. Şoň üçin men netijä gelinmegini teklip edýän. Çernyşow özüniň gysgajyk soňky sözünde Eziziň saraýyndan alnan ýaraglaryň ýok bolany baradaky akty okady. Gully hanyň hyýanatyny tassyklaýan materiallaryň, şaýatlaryň ýeterlikdigini mälim etdi. Ondan soň şo barada kimiň nähili teklibiniň baryny sorady. Taýly Taganyň teklibi Çernyşowyň tüýs ýüreginden tursa, beýleki çlenlere ol örän mojuk eşidildi. Gully han öz gulluk wezipesinden peýdalanyp, edýän işine kast edipdir. Duşmanlary güýçlendirmek niýeti bilen olara hökümet ýaragyny satypdyr. Sowet häkimiýetine ynamdar jigitlerden birnäçesini duşman höküminde türmä basypdyr. Şonuň üçin ony sowet sostawyndan çykarmaly. Otrýad komandirliginden aýyrmaly, işini bolsa harby tribunala bermeli. Teklibe ses beren iki bolsa, Gully hanyň tarapyny çalan-da özünden başga iki boldy. Çilim kän çekilen tüsseli kabinetde Çernyşow ýygnakdan soňam ep-esli oturdy. Eýsem-de bolsa, ruhdan düşmedi. Hak işi tiz ýola sürüp biljegini, Gully handan basym dynjagyna ynandy. Dolanyp gelen Taýly Tagan-da oňa şo barada göwünlik berdi. Diňe bir işçiler däl-de, daýhanlaryň-da Sowet üçin hiç bir kynlykdan gaýtmajakdyklaryny duýdurdy. Çernyşow giçden soň telegrafa baryp, Aşgabat oblsowetiniň wekilini prýamoý prowoda çagyrdy. O bolup geçen ýagdaýy mälim edenden soň, Gully hanyň derrew suda berilmegini hem Tejen sowetiniň täzeden saýlanmagyny talap etdi. Eger-de oblsowet häziriň özünde Tejene ähmiýet bermese, gös-göni Daşkende, Sovnarkoma ýüz tutjagynam duýdurdy. Gully hany derrew Aşgabada çagyryp, ogurlanan ýaraglar barasynda barlag etjeklerini oňa wada berdiler. Hakykatdan-da şonuň ertesi gün harby komissary doklad üçin Gully hany telegramma bilen Aşgabada çagyrdylar. Şol oslagsyz çakylyk Gully hanyň gonjuna gor guýan bolara çemeli. Ol Çernyşowyň ýanyna gelip, Eziziň saraýyndaky ýaraglary onuň öz adamlarynyň alyp gidenlerini ýaňadandan ynandyrmaga synandy. Eger-de Çernyşowyň oňa garaşy şu wagtkylygyna dowam etjek bolsa, onda şo ýerde işinden boşap gaýtjagy bilenem Iwan Timofeýewiçi synap gördi. Çernyşow Gully hanyň ýüreginiň saplygyna barybir ynanmady. Oblsowetiň-de Gully hana düýpli çäre görjegine onçakly ynam etmedi. Şeýle-de bolsa, ol gerekli material dokumentleri Eziziň saraýyndan alnan ýaraglaryň ýiten aktyny, Aşyryň, Mawynyň hem oba daýhanynyň görkezenlerini toplap, ýörite kurýer bilen Aşgabat oblkomissaryna iberdi. Çernyşow Gully hany ahrana agenti, Aşyr ony döwlet hazynasynyň ogrusy diýip aýyplasa-da, Agsak Mürzäniň tutumy plany olaň göwnüne gelşinden giňräkdi. Abdykerim han Gully hanyň ýanyna başga bir geýimde, başga bir atda, aýratyn sypatda, üýtgeşik bir döwletiň wekili hökmünde gelipdi. Gully han oňa ilkibada şeklense-de, Ol özüniň kimdigini ynandyryjy dokumentleri tassyklapdy. Olaň arasynda gizlin gürrüň bolup geçipdi. Russiýanyň daganyny olar ikisem birden tassyklapdylar. Olaryň arasynda ilki bilen Soweti perde edinip, patyşa hökümetini ýaňadandan dikeltmek hakynda gürrüň bolupdy. Soňra bolsa, her hili ýol bilen, gerek bolsa, keseki döwletiň kömegi bilen Soweti agdarmak, Zakaspini güýçli bir döwletiň garamagyna geçirmek barada karar bolupdy. Abdykerim han oňa kän zatlar wada beripdi. Ylaýta-da Gully hanyň Zakaspi welaýatyna ygtyýarly dikme boljagyny ynandyrypdy. Şonuň üçin Gully hanyň edýän işinde bütin bolşunda ýüregi sowludy. Şonuň bilen bir wagtda oblsowetde-de onuň arka-daýanjy köpdi. Belki, oblsowet çlenleriniň hem Abdykerim han ýa şoňa meňzeşler bilen aýratyn ylalaşygy bolandyr. Onuň üstüne Milli komitet bilen Agsak Mürzäniň arasynda il gözlügin duşmanlyk bolsa-da, olaň ýöreýän ýollary, edýän işleri, tutýan tutumlary, arka daýanyşlary birdi. Aşgabatda şol wagtda aýratynam üýtgeşik wakalar gidýärdi. Eýranda durýan kazaklar, iňlis missiýasynyň görkezmegine görä, bütin otrýadlary bilen, ýaraglary bilen Zakaspä, ondanam Türküstana bakan geçmäge başlapdylar. Olardan duýdansyz ýa güýç görkezip geçenleri mundan birnäçe wagt ozal Kokant kontrrewolýusionerleriniň hataryna goşulypdylar. Häzirki geçmäge synanýanlar bolsa, Orenburgyň töwereginde sowet häkimiýetine garşy söweş edýän dutowçylara baryp goşuljakdylar. Olaryň şol missiýadan alan tabşyryklary bardy. Oblsowet formal taýdan olary ýaragsyzlandyrmaga synanýardy. Emma Funtikowyň, Dohowyň dürli deliller bilen janykmaklaryna görä, olar köplenç wagtda arkaýyn geçip gidýärdiler. Milli komitet bir ýandan, olary ýaragsyzlandyrmak tarapdary bolup görünse, olaň ýaragyna gyzyksa, ikinji ýandan olaň ülkede azalanlaryny kem görmeýärdi. Milli komitetiň şo wagtda asyl sulhy öçükdi. Sowet goşuny ondan birnäçe wagt öň Kakand awtonomiýasyny çym-pytrak dargadyp taşlapdy. Şu ýagdaýdan habardar milli komitetçiler, bir ýandan, öz heläkçiliklerini howatyr etseler, beýleki taýdan kazaklar geçip gitseler, olaryň kömegi bilen Kakand awtonomiýasynyň ýaňadandan direlmegine umyt baglaýardylar. Şonuň ýaly bir ýagdaýda Gully han öz dokladyny ýeke harby komissara däl, Sowetde-de eşitdirdi. Ol öz sözüniň soňunda has janygyp gepledi. Ýüzläp ýarag. Ýaka sanjyp ötäýder ýaly iňňe däl ahyry. Oň birini gozgasaň bütin dünýä mälim boljak. Munda başga mesele bar. Men ony size açyk aýtjak. Sowet häkimiýetini şowhunlandyrmak, gurplandyrmak ýerine, gaýta ony ýumurmaga, rus-türkmen agzalalygyny salmaga jan çekýänler bar. Meniň göwnüme gelşine görä ol diňe Çernyşowyň öz başyndan çykjak işi däl. Onda başga döwletiň eli barmyka diýýän. Men size gaýtalap aýdýan, ynsap nirede? Hakykat nirede? Meň günäm nämede? Sowet üçin janymy orta goýmagymdamy? Gully han ýaglygy bilen ýeke agyzyny däl, gözünem süpürdi. Ol göýä diýersiň kynlyk bilen ardynandan soň garyljyk ses bile dowam etdi. Eger, mundan beýlägem Tejende iş şeýle gitjek bolsa, men o pozgaklygyň içinde ýok. Meň ynsabym, wyždanym ony kabul edenok, oň ýaly bolsa, ene ýaragyňyz. Gully hanyň sowgadyny kabul eden eserler agyzlaryny köpürjikledip geplediler. Ylaýta-da Funtikow janygyp sözledi. Sowetiň tutýan syýasaty ýeke Tejende däl, Aşgabatda-da gyşyk. Çynlakaý işe üns bermän gaýta işgärleri bolgusyz derňemek. Seniň aňryňda meşşan gatanjyň bar. Sen pylan wagtda graf bile salamlaşypsyň. Seň ataň alyş-beriş edipdir bahanasy bilen sap işgärler töhmet edilýänini men çekip bilmeýän. Şoňa görä-de sowetden talap edýän. Tejen sowetiniň işi Gully hana tabşyrylsyn. Biz şonuň ýaly aýgytly çäre görmesek, ýeke Tejende däl, hiç ýerde-de işimiz ýola gitmez. Dürli gykylyk, dürli jenjelden soň Gully han ýene öňki gullugynda galyp, yzyna dolandy. Ýigrimi altynjy baş. Artyk maşgala durmuşyna adatlanypdy. Tejeniň derýasy bu ýyl alabahardan joşup gelipdi. Ýylyň rejesi örän oňat bolup daýhan ogly Artygyň ünsüni özüne baka çekýärdi. Onuň daýysy bilen bile süren şüdügärinde gögeren bugdaýlar ýylak ýaly dürterişip galypdy. Meýdanyň görnüşi örän oňatdy. Ol öz ekinine bakan, ene ýapdan sowup, ýan salma çekýärdi. Artyk günleriň birinde günorta düşleminden gelip çaý içmäge oturdy. Ajymtyk gök çaýyň täsiri oňa biraz ýetdi. O dürli oýlar arasynda Aşyr ýadyna saldy. Bu gün biri oňa ýaman habaram aýdypdy. Aşyry Gully hanyň tussag edenini mälim edipdi. Artyk Aşyr bilen aýry pikire düşenem bolsa, onuň bilen atyşanam bolsa, Şol habar oň ýüregini awutdy. Aşyr bilen çagalykdan bäri oýnap ösen günlerini ýadyna saldy. Şonuň bilen bile Gully hanyň ony aman sypdyrmajagyny, hatda suda-da bermän atyp goýberjegini ýadyna saldy. Ylaýta-da Aşyra oň özi zerarly günä ýükläni, sen Artygyň guýrugy diýip tutany ony allym-berdime saldy. Ol öz ýanyndan, Aşyr meň zerarly otyr. Men oňa şu wagt kömegim degmese haçan degjek diýip düşündi. Ol şo günüň özünde şähere gitmäge, assyrynlyk bilen Aşyry alyp gaçmaga, juda bolmasa Gully hany bir ýaňalak etmäge ýüregine düwdi. Şo wagtda bolsa, göýä diýersiň oň pikiri bilen pikirdeş ýaly oslagsyz ýerden Aşyr peýda boldy. Artyk ony görende şatlanyp, ýerinden nähili galanyny bilmedi. Birdenkä-de bolsa, oň ýüzüne ynja alamaty ýaýylyp gitdi. Iki dost adat boýunça görüşse-de, salamlaşsa-da, olaryň ýüzlerindäki ynjy çylgymlaryny keseden garanram saýgaryp bilýärdi. Hatda hiç zatdan habarsyz Nurjahanam ony seljerdi. Ol öz ýanyndan, Bulara näme bolduka? Bularyň arasyndan nähili arwah-jyn geçdikä? diýip oýlandy. Şeker olaryň hemişeki Artyk bilen Aşyrdygyny tanamady. Olar onuň gözüne ýat adamlar ýaly bolup göründiler. Aýna şo näsazlygyň sebäbini näçe yzarlasa-da, O näçe düşbi bolsa-da, Artyk bilen Aşyryň arasyndaky ýagdaýdan hiç bir zat düşünmedi. Artyk oňa her bir zat barada habar berenem bolsa, Aşyr bilen arasyndaky bolan wakany duýdurmandy. Aýnaň ýüregini bulamak islemändi. Artyk Aşyryň saglygyna, howpdan sypanyna, aýratynam öz üstüne gelenine guwandy. Emma ýigitlik namysyny goldan bermezlik üçinmi, ýa ozalky ynjysynyň awusyny heniz ýüreginden çykaryp bilmäni üçinmi, ýa-da öz aýbyny öňi bilen boýun almak islemeýän dikboýunlygy üçinmi her halda şatlygyny ýüzüne çykaryp bilmän, çaga ýaly öýkeli ýaly başyny aşak salyp otyrdy. Aşyr Artygy atany üçin, özüni günäkär sanýardy. Artyk häzir özüniň gömelteý ýalňyşy üçin duşman taýynda dursa-da, onuň ýüreginiň saplygyny, sowet häkimiýetiniň duşmany däldigini, onuň ýene gaýdyp geljegini bilýärdi. Ol Artygyň şol ot içinden sag-aman sypanyna begense-de, Artyga bakan atan oky oň ýüzüne şatlyk ruhuny getirmeýärdi. Ol özüni ýöne bir müýnli däl-de, gandar ýaly syzýardy. Aşyr ölüm halynda ýaraly ýatanda, Alýoşa Tyçenko bilen bile ony Çernyşowyňka göterip getiren Artyk dagyryn. Eger Artyk, Aşyryň hem sowet häkimiýetiniň duşmany bolsa, şony edermidi? Şonuň üçin Aşyr Artygyň şol adamkärçiligini, oňa bolan minnetdarlygyny hiç unudyp bilmeýärdi. Artyk Aşyryň näme üçin gelenini, beladan nähili sypanyny, keýpini, ahwalyny soramady. Olaryň arasyndaky seýrek sowal-jogaplar bir-birini tutmady. Aşyr iň soňunda çaý başynda Artykdan uzur ötündi. Artyk, meni bagyşla. Men Çernyşowyň öýünde seni nähak ynjytdym. Şo iki sözlemi aýtmak Aşyra nähili agyr geldi. Onuň endamy gyzyp ýüzi gyzardy-da, şagga der geldi. Dostuň hatyrasyny saklap ýalňyşyňy boýun almak, duşman okunyň öňünde durmakdan agyr duýuldy. Artyk Aşyryň ýüzüne seretdi. Oň ýüzünde şo bulançaklykdan, gadymky sadalykdan başga, ýeserlik ýokundysyny saýgarmady. Onuň öz üstüne başyny aşak salyp gelmegine-de ýüregi awady. Aşyr, günäkär ýeke sen däl. Bizi biri-birimizden aýyran, biziň başga-başga düşünjelerimiz boldy. Artyk düşün, seň ýanyňa gelmek Gulluhanyň türmesine girmekden agyr geldi. Hany onda al bäşiňi. Köne dostlar ýaňadanly görüşdiler. Olaň ikisiniňem ýüzlerine çagalykdaky günäsizlikleri, oglanlykdaky şatlyklary gelip gondy. Olary ikinji gezek gören Nurjahan ýene hiç bir zat düşünmedi. Çaý içim salym mundan öň olaň ikisiniňem ýüzünden gar ýagýardy. Indi bolsa olaň ikisiniňem ýüzlerine nur ýagýar. Aşyr Çernyşow bilen Gully hanyň arasynda bolan wakalary, Gully hany Aşgabada daklada, suda çagyranlaryny, onuň indi Gyzyl gwardiýa gaýdyp gelmejegini gürrüň berdi-de, ikirjiňlenmek bilen artdyrdy. Artyk, men seň ýanyňa diňe öz ýüregimiň buýrugyna görä gelmedim. Men seň ýanyňa Iwan Timofeýewiç iberdi. O saňa garaşýar. Geljekde öz ýalňyşyny düzetjegiňe ynanýar. Aşyryň habary Artygy şatlandyrdy. Gully hanyň gelmän galanyny, ýa onuň elinden ygtyýar gidenini anyk eşitse, ol Iwanyň ýanyna aýagy bilen däl, başy bilen ýöräp barjagyny mälim etdi. Emma Gully hanyň gelmän galjagyna müňkürlik edýäninem duýdurdy. Aşyryň şähere gaýdanyndan bir gün geçmänkä bolsa, Gully han yzyna bir topar atly tirkäp, il içine çykdy. Assyrynlyk bilen Artyklaň öýüne döküldi. Emma o gün Artyk öýde ýokdy. Ol iň soňunda Bally hanyňkyda düşüp, Ataýry gelniň ýanyna çişdi. Bally han, sen örän arkaýyn bol. Men seň ataň ganyny ötüräk alaryn. Halnazar ýeke seň ataň däl, meňem atamdyr. Men Artygyň her agzasyny bir şahadan asaryn. Oň bagty getirdi, bu sapar meň elime düşmedi. Emma oň gutuljak ýeri ýokdur. Sen biraz sabyr et. Aşyryňam boýnuna ýüp salyp ata süýrederin. Halnazar baýyň arkasynyň zordugyny, dänesiniň keramatlydygyny olar şonda bilerler. Şonda Halnazar baýam diýerler, Onuň ömürlik urugy saňa geçer. Sen şondan soň Halnazar baýyň ornuny tutarsyň. Meň başymyň saglygynda saňa barmagyny uzadan tapylmaz. Öýlerine gelip agtarmagynyň üstüne, Gully hanyň şol patyrrakylary-da günübirin Artyga ýetdi. Artyk oňa çydap bilmedi, ýatdy, turdy, oýa çümdi. Artygyň şo ýagdaýy Aýnanam ynjalykdan aýyrdy. Artyk jan, bu günler saňa ýene näme bolýa? Hiç zat, Aýnam. Ýok, sen bu günler öňki Artyk däl. Seň ýüzüň üýtgäpdir. Aýnam. Meň ýüregimi ýüzümde görer ýaly, men aýna däl ahyry. Seň şähdiňi saýgarmak üçin maňa aýna-da hajat ýok, äýnege-de. Aýnam. Gulluhanyň seniň çuwallaňňa çenli agdaranyna heniz iki gün geçenok. O şo haýynlygyny gaýtalap bilmez hasap edýämiň? Şoň üçinem, Aýnam, Artygyň ýüregini sen belki ýüzünde görýänsiň. Artygyň ýagdaýy Aýnada has hem agyrrakdy. Gulluhanyň gelip öýlerini döküp gideli bäri, oň ukusy tutmaýardy. O minut saýyn Artygy howp astynda duýýardy. Şeýle-de bolsa, özüniň agyr aladasyny Artyga mälim edip, onuň aljyraňňylygyny artdyrasy gelmeýärdi. Häzir bolsa ikisiniň hem içki syry, agyr ýagdaýlary ýüze çykdy. Aýnaň, Artyk jan, Gully han indi biri gaýak sekmez. Ilde aýdan diýen kändir. Sen hiç birine gulak gabartma-da, arkaýyn geziber diýmäge dili barmady. Artyk öz ýanyndan, Ahmallyk bilen soňuna galandan, ýa görene gürrüň bolup namys astyna düşenden, öňürtmek ýagşy diýen karara geldi. Şo wagtda bolsa birnäçe jigidini yzyna tirkäp, Gyzyl han geldi. Ol atdan agman habaryny mälim etdi. Artyk! Eziz han saňa salam iberdi. O birnäçe wagtlap saňa garaşdy-da, sen barmadyň. Şoň üçin seň üstüňe meni ýörite iberdi. Bol şaýyňy tut, gideli. Artyk Gyzyl hana derrew jogap bermän, oýlanmak üçin özüne maý agtardy. Gyzyl han, seň gelen ýeriň çölde çopan goşumy ýa obamy? Meni Eziz han çopanyň üstüne ibermedi ahyry. Sen meni bir adam hasap edýärmiň ýa ýer urup ýerde galan diýip düşünýärmiň? Ýa walla artyk bejerdiň-ow. Adam hasap etmesem, seň üstüňe gelermidim? Ýa seniň üçin şu ýerde bir atym çaý tapylmaz öýtdüňmi? Işim-ä gördüň-aý. O töweregine göz gezdirip, jigitlerine baka gygyrdy. Düşüň-aýt! Gyzyl han Daşogza gidip gelenlerinden, Eziziň nähili iş alyp barşyndan gürrüň berdi. Gyzyl han edil wagtynda gelipdi. Artyk pyýada-da bolsa, ýeke-de bolsa, aýak üstüne galmaga taýynlanypdy. Gully handan ýeten ynjy indi ony öýünde arkaýyn ýatyrjak däldi. Şoň üçin ol Gyzyl hanyň jigitleriniň biri bilen syrtlaşdy-da Gyzyl hana, Halnazar baýyňka baka sür diýdi. Ol Melewşi nazaryna tutupdy. Şeýle-de bolsa, oba baranlarynda, olaň üstüne abanyp, ejizlän wagtlarynda, Melewşi özi gaňryp almagy özüne uslyp bilmedi. Ol Aşyryň enesi bilen salamlaşmaga galyp, Melewşi alyp gelmeklerine garaşdy. Gün ýaňy eňegini ýere beripdi. Heniz ümüş-tamyş aralaşmandy. Günbatardan galan bulut gögüň ýüzüni gaplap barýardy. Ýazyň şemaly ýaňy ören gök otlaryň, ýowşanyň ysy bilen ösýärdi. Bally han içerde Ataýry gelniň igenjini, gargynjyny çekip otyrdy. Oslagsyz gelen at toýnagynyň güpürdisi oň beýnisini sarsdyrdy. O ýüregi ýarylan ýaly hasanaklap daşary çykdy. Eýýäm bir topar jigit hataryň öňüne aýlanypdyr. Melewş atlylara haýbat atyp, haýkyryk bilen asmany towusýar. Mes atlylar aýaklaryny peşeýärler. Şol atlylaryň üstaşyr gaýmalaşýan, jürrüldeşýän serçeler garaňky düşýänini habar berýärdiler. Halnazaryň maşgalasy üçin bolsa, şo görnüşiň özi, şo toýnak güpürdisi garaňkydan, gaýdan-da aýylganjyrak habardy. Bally Eziziň ýygynçak tutýanyny eşidipdi. O melewüş satmaň ýa-da Gulluhana bakan gaçyrmaň küýüne düşüpdi. Emma o soňuna galdy. Ol ysytma tutan ýaly sandyrap atlylaň ýanyna bardy. Gorkuly ses bilen mürähet etdi, Hä, batyrlar, gele görüň-de, düşe görüň. Gyzyl han atyny ilerräk debsäp jogap gaýtardy. Sag bol, baý. Biziň düşüp oturmaga wagtymyz ýok. Bally han özüniňkä meňzeş atlary görenden soň, Melewşden tamasyny üzdi. Eýsem-de bolsa, peýda eder umydy bilen ýalynjaňlyk etdi. Şu atlar aýagyňyzyň aşagyndaka ýetip bilmejek ýeriňiz barmy? Düşüň ynha, tokly soýduraýyn, naharlanyp gidiň. Sag bol, baý. Eden hormatyňa Taňry ýalkasyn. Işläpsiňiz, belki ýatyp gidersiňiz? Ýok, biziň ýene ýetjek ýerimiz bar. Hawa, sizligem bir azajyk habarymyz bar. Äý, garaz düşmejegiňiz çynyňyz bolsa, aýdyp duruň. Bizi Eziz han iberdi. Biz baýlardan wagtlaýyn at dileýäs. Eziz han, Biziň işimizde Halnazar baýyň özi bolmasa-da, aty bir goşulsyn. Onuň aryny biz duşmanlardan öteräk alarys diýdi. Bally aýtjak sözüni bütinleý unutdy. At, at! Gyzyl han aýaklaryny ilerräk uzadyp, atyň üstünde gaýşaryp oturdy. Bally han, men seniň nämä ikirjiňleýäniňi bilýän. Bu ýeke sende däl, şu atlaň eýeleriniň hemmesinde-de boldy. Tohum atlary oka bermäge biziňem gözümiz gyýmaz. Biziňki häzir neneň-niçik bolýança duşmana haýbatdyr. Atlary ýene dolandyryp eýelerine bereris. Aýratynam biz Halnazar baýyň atyny saklap bilmeris. Bally heniz sesini çykarmanka, Ataýry gelin ýetişip, ýaşmagyny arkan serpdi. Siziň üçin at bakylanok, örän daşda geziň. Beýle däl, gelin. Biz siziň goragçyňyz. Atlar siziň abraýyňyzy saklamak üçin gerek. Meni gur diýesi ýok. Maňa goragçam gerek däl, sizden geljek abraýam gerek däl, atam berjek däl. Özüň-ä bir oňat gelin welin, gysgançlygyň-a gowy däl ekeni. Ony saýgarmak size galmandyr. Biz aty Bally handan dileýäsmi ýa senden? Ballyň atam bolmaz, item. Dilege-de zat ýok. Düşüniklimi? Belli bir habar oňat zat. Oň ýaly bolsa, dilemän alarys. Atyň ýanyna barsaňyzam aldygyňyz bolsun. Atyň eýer-esbabyny alyp çykmak üçin Gyzyl han jigitlerden birine buýruk berdi. Jigit atdan düşüp, heniz onuň ýanyna ýetmänkä Ataýry gelin gapysyny daşyndan gulplady. Ikinji jigit aty ýalaňaçlamaga duranda, Ataýry gelin gyňajyny galgadyp oňa baka topuldy. Bara-barmana jigidiň egninden ýapyşyp silterledi. Şo wagtda gapa baran jigit onuň gulpundan ýek ok urdy. Tüpeňiň güňleç sesi Ataýry gelniň üstaşyr obanyň içine ýaýrap gitdi. Ozaldanam geňirgäp seredýän adamlaň gözleri Halnazaryň hataryna diki direldi. Ataýry gelin gyňajyny galgadyp, gapa baka okduryldy. Ol ýüzüniň ugruna ýerde ýatan pili garbap alyp, içerden eýer-esbaby alyp çykan jigidiň depesinden eňterdi. Piliň ýüzi gapyň ýokarky işigine degip, sapy özüne gyltyz kaklyşan jigidi entetdi. Eýer-esbap oň eline zyňlyp gitdi. Jigit özüni dürsemänkä, Ataýry gelin eýer-esbaby gujaklady. Jigit oňa haýbat atdy. Ataryn! Ataýry gelin oňa bakan dodagyny çöwürdi. Är bolsaň, at, doňuz! Gyzyl han at üstünden gygyrdy. Gaýgyrma, at! Bäşataryň oky Ataýry gelniň depesinden wazlap geçdi. Beýleki aýallar ala-gopgun öýlerine baka gaçanlarynda Ataýry gelin agzyna gelenini gargap, eýeri gazap bile jigidiň depesinden eňterdi. Onuň üzeňňisi özüniň hem saçbagyndan eglip bile galyp gitdi. Şo kartina uzakdan esewan edýän Gandym gülüp ýykyldy. Daşaryk çykyp bilmän busup oturan Hojamyň tüpeň sesi butlaryny saňňyldatdy. Ataýry elini hazanaklap gelip jigide ýaňadandan penje urmakçy boldy. Jany ýanan jigit ony eliniň tersi bile pyzyp goýberdi. Ondan soň ol eýer-esbaby alyp gaýtdy. Ataýry gelin tozana bulaşyp galanyndan soň, agzyna gelen gargyç bilen melewşe bakga okduryldy. Bally ara düşjek bolanda, onuň gursagyndan tekläp, diň arkan serreltdi. Heý, sypatyň gursun, haramzada! Ýene utanman, ärdirin diýjeksiň! Sadap oňa ýalbarmakçy bolanda, Ataýry oňa-da azgyryldy. Ýagşam bir ogul dogrupsyň. Ondan itiň birini dogran bolsaň, juda bolmasa, garbardy. Ataýry melewşä ýapyşjak bolanda, oň iki elini gyňajy bilen daňdylar. Onýança ata eýerlendi, keçesi syrtyna bökderildi. Ataýry elleriniň daňylgylygyna garaman, dyzap atyň aşagyna urmakçy boldy. Şony gören Gyzyl han buýruk berdi. Şuň ýaly batyr bize-de gerekdir, daň atyň syrtyna! Ataýry gelin näçe horlansa-da, elleri arkasynda daňylsa-da, dili dek durmady. Şoň ýaly köplüge öz uýaňy äkit. Abraýyň artar. Gyzyl han oňa gaharlanjagyny güljegini bilmedi. Elhepis zanny ýaman eken-ow. Näme, uýaňy biri bilen tapyşdyranymy gördüňmi? Ataýryny gorkuzmak üçin ony Melewşiň syrtyna daňmakçy boldular. Emma Ataýry gelinden Melewşem gaçdy. Ony öz ýanyna eltmän, bükürdi urdy. Melewşi yz uranlaryna Ataýry gelin öýünden ölüsi ugran ýaly möňňürip aglady. Babahan arçyn Ezizden, Artykdan näçe gaçalaklasa-da, gününiň köpüsini agsak bürzäň guýrugynda geçirse-de, günüň bir gününde bir söý bilen öýünde galdy. Ol ynjalykdan aýryldy. Onuň bir gözi uka gitse, beýlekisi oýa galdy. Gije uzady. Her minut güne, her sagat ýyla aýlandy. Itleriň üýrmegi oň beýnisini çaýkady. Wah, Allam! Iti näme üçin ýaratdyň diýip igendi. Şol oýaly ukyň arasynda birdenkä onuň gulagyna at toýnagynyň güpürdisi eşidildi. Gapydaky it jabjynyp üýrmäge başlady. At toýnagynyň güpürdisi ýol ugrunda däl-de, Babahan arçynyň beýnisinde tokmaklandy. Ol ýatan ýerinden sandyrap başlady. Turjak bolanda, onuň eli, aýagy gurp bermedi. Entedi, ýykyldy. Ol soňky günlerde Eziziň gijäni boş geçirmeýänini bilýärdi. Gurbany, Garagökjäni öldürdip taşladypdy. Mallaryny taladypdy. Özüniň garşysyna giden adamlara gaýtawul berere çemeli adamlara oň dannawy ýokdy. Babahan arçyn aljyraňňylyk arasynda özüni saman döle atyp, harpy-hurpularyň astynda gizlenmek küýüne düşdi. Emma oň goşulan aýaklary beýnisiniň buýrugyna amal etmedi. Atlylar öýüň daşyny gabap aldylar. Babahan arçyn gyssag arada heleýiniň kömegi bilen oň köýnegini geýdi. Başyna gyňaç orandy. Şo wagtda bolsa gapy depildi. Içinden mäkäm gulplanan gapy açylmady. Arçynyň aýalynyň, Kimsiň? diýip gygyrmagyna-da garaman, ikinji gezek bat bile depilende, gabsanyň zynjyry zülpi jaňňyrdadyp, zyňlyp gitdi. Iki ýan ganaty tärime zarp bile degip, öýi sarsdyrdy. Birnäçe jigit içerik kürsäp urdy. Olardan biri, Hany, Babahan arçyn? diýip sorady. Nabat özüni rahat saklamaga çalşyp jogap berdi. Oň-a düýnki şähere gezişidir. Galat aýdýarsyň, ýeňňe. Babahan arçyn şu gün ikindinlerem bardy. Gün ýaşanda-da bardy. Hatda ýagtylanda-da bardy. Şu karada ony eýýäm ýer ýuwdaýan däldir. Janym, jigim, ynanmasaň men nädeýin. Onda ynha öý özüň gözle-de tapaý. Men gözläp tapsam gowy bolmaz. Meň hanym size edip biljek kömegim ýok. Jigitler çuwallaň ýarar goşlaryny dökmek bilen bile Babahan arçyny agtardylar. Çuwallardan näçe şaý-sep çyksa-da, Babahan arçyn çykmady. Jigitler başy öz ýanyndan, Bä, oňa näme bolduka? Ýa biziň geljegimizi eşidip, gijäň bir wagt şäher ötäýtdimikä? Ýa-da goňşy bolanlardamyka diýip oýlandy. Içerini, daşaryny tä saman kümä çenli barladylar. Hiç ýerden Babahan arçyn çykmady. Jigitler başynyň gözüne birdenkä iki tirsegini ýassyga diräp, ýüzüni elleriniň aýasyna goýup, çümre pürenip oturan aýala gözi düşdi. O şol öýde Nabatdan başga aýalyň ýoguny bilýärdi. Şoň üçin oňa sowal berdi, Bu aýal kim? Nabat birazajyk ikirjiňlenjek ýaly etdi-de, sowalga tapdy. Wiý, o-a biziň gudamyz-la, görme-görşe gelipdi. Gudamyz? Hawa-la, hanym, ho, gara ýörmelilerden-dä. Gudaňyzyň ady näme? Ady Dursun. Jigit çommalyp oturan aýaldan sorady. Şeýlemi, Dursun? Ýaşmagyň aşagyndan sanrap çykan ýasama aýal sesi oň özüniň kimdigini derrew mälim etdi. Hawa, janym! Jigit oň ýaşmagyny barlamak islände, Nabat ara düşüp, haýalçyratmak isledi. Aý-u, jigi jan, utan höweri! Hiý, aýala el urlany, aýala müňkürlik edelini görlüp eşdilen zatmydyr? Jigit bir el bilen Nabady itekläp, beýleki eli bilen Dursunyň ýaşmagyny barlanda, Babahan arçynyň sakalyna eli ildi. Ol şo sakaly sypdyrman, ölügsi çyrabaka çekdi. Dursunmy şü? Bä, bi nähili durup bilerkä? Jigitler degişdiler, gülüşdiler. Hiç neneň däl-aý, gelişmän duranok. Hawa, sakgallyja gelin-dä. Bä, bi hunsa bolaýmasyn-ow. Haw, häzir bolan adammyka beri? Sakgally aýal gören däldiris. Arwah-jyn bolaýmasyn? Hany, gyňajyny aýryp göreli, kellesi nähilikä? Babahan arçynyň syrylan kellesi çyra ýagtysyna ýalpyldap göründi. Bä, walla, saçsyzam aýal boljak eken-ow! Jigitbaşy Nabada habar gatdy. Ýeňňe, seň gudaňy biz öz öýüne gowşuraýsak näderkä? Dursun, seň öýüňde uzak dursa, belki beýleki aýallaňam saç-sakgal öwrüler. Maslahat bilseň, Dursun indi seň öýüňde durmasa näderkä? Nabat oňa jogap ýerine iki elini ýüzüni tutup, horkuldap aglady. Babahan arçynyň aýaklarynyň diýen etmeýşi ýaly dilem tutuldy. O jigide ýalbarmakçy, para-jire hödürlemekçidi. Oň wazzyk-wuzzyk sesinden hiç kim hiç bir zat düşünmeýşi ýaly, hiç kim oňa gulagam asmady. Belki onuň gözleri hiç kim tananam däldir, saýgaranam däldir. Babahan arçyny sözledip bolmaýşy ýaly, aýak üstünde durzubam bolmady. Ony süýräp çykarmasaň, göterip äkitmeseň, oň özüniň bütin gymyldysy kesildi. Şonuň üçin jigitlerden biri hiç haýsyna maslahatam salman, oň gursagyna bir ok goýberdi. Jigitbaşy, Saklan! diýip gygyrsa-da ýetişmedi. Ony atan jigit hüňürdedi. Möjek maslygyny süýreseň, bir goýun berýärler. Munuň derisiniň bir pula geçjek many ýok ahyry. Artyk bize diri getiriň diýip tabşyrypdy. Biz oňa maslyk porsan eken diýip aýdarys. Nabat Dursunyň üstüne özüni goýberende, atlylar öňki gelişleri ýaly ýene dabyrdaşyp gitdiler. 27-nji baş. Sowet häkimiýetiniň duşmanlary bütin Türküstanda güýjäp başlapdy. Kokant awtonomiýasy dagandan soň, Ferganada basmaçylyk hereket döräpdi. Jüneýit han ýeke Hywa däl, Petro-Aleksandrowskada howsala berýärdi. Buhara emiri sowet hökümeti bilen ýaraşyk etse-de pursat araýardy. Eýranda duran iňlis missiýasy öz hereketini günsaýyn janlandyrýardy. Şol kontrrewolýusion güýçleriň hemmesi bilen eriş-argaç aragatnaşyk baglaýardy. Hemmesine bir ýerden tok berýärdi. Zakaspide şolaň hemmesindenem Eziz aýylganç bolup görünýärdi. Ol Zakaspiniň edil ýüreginde, demir ýoluň boýunda otyrdy. Ol eger iňlis missiýasy bilen arasyny sazlaýsa, juda bolmasa, wagtlaýynça Buhara emiri bilen birigäýse-de, demir ýoly islän wagty, islän ýerine kesip biljekdi. Ýol kesilse, Orta Aziýada bütin organizmiň içegesi ýolunana dönjekdi. Şonuň üçin Türküstan hökümeti birinji gezekde Ezizi ýok etmek kararyna geldi. Şol ähmiýetli meseläni oblastda ynanman, ýörite otrýad bilen Türküstan Respublikasynyň harby komissary Osipowy iberipdi. Öz otrýady gurany bolan, Tejen şäherine gelip ýeten komissar ýüzüniň ugruna Eziziň üstüne goşun çekmän, onuň ahmallygyna garap oň üstüne dökülmän, näme üçindir gyssanmady. Ara salym saldy. Näme üçindir Eziziň özi bilen duşuşmak, sözleşmek isledi. Näme üçindir ol Tejen sowetine, onuň başlygy Çernyşowa-da üns bermän, öz salan wagonynda diňe Gully han bilen aýratyn maslahat geçirdi. Çernyşow Türküstan harby komissaryndan şeýle ýagdaýa garaşmandy. Şol ähmiýetli meseläni sowet ýygnagyna goýmagy ol komissara teklip etdi. Emma Osipow oňa ýygnak geçirmäge gelmänini mälim edip, diňe Çernyşowyň özi ikiçäk sözleşip biljegini duýdurdy. Iwan Timofeýewiç harby komissaryň salon wagonyna girende, Gije sagat on bire golaýdy. Osipow ony açyk ýüz bilen gadyrly kabul etdi. Ýüzi nagyşly, kümüş portsigaryny şarkyldy bilen açyp, papiros hödürledi. Golundan tutup, diwana oturtdy. Gürrüňe başlamakalar gyzgyn iýmit getirddi. Iki rýumkaň birini Çernyşowa waka süýşürende, ol içmekden boýun towlady. Heniz çüýşäni ýerine goýmadyk Osipow oňa geňirgäp seretdi. Bu menden belki çekinýändir diýip oýlady-da, gözlerini güldürdi. Ýoldaş Çernyşow, meň gulluk wezipäme garama. Menem özüňiz ýaly bir maşgaladan emele gelen adam. Iwan Timofeýewiç oň näme duýdurmak isleýänine düşündi. Ýok, ýoldaş komissar, oň üçin däl, maňa ýaranok. Näme, dogtor gadagan etdimi? Dogtoram maslahat berenok, özüm duýýan. Diňe siziň hormatyňyz üçin, bolmasa, menem içip ýören adam däl. Çernyşow oň bilen bir rýumkany çaknyşdyrmaga mejbur boldy. Olar nahar başynda Türküstanyň häzirki agyr ýagdaýyndan biraz gürrüň etdiler. Osipow Çernyşowy her bir meselede, her babatdan esewan synap gördi. Gürrüň iňlis missiýasynyň Türküstandaky alyp barýan gizlin pyssy-pyjurlyklaryna gelende, Iwan Timofeýewiç adatdan daşary gyzany üçin oň hakyky bolşewikdigini aňlady. Şu haramzadalyklara gany gyzan Çernyşow birdenkä Osipowyň üstünden düşenini, öz ýüregindäkini ynjyly ses bilen dikarinlap aýdanynam duýman galdy. Şonuň üçinem, ýoldaş komissar, siziň hereketiňiz meni geň galdyrýar. Osipow onuň gozgalaň bilen joşup çykan sözüne darykmady. Aý, işçi ganydyr, bir gyzar, bir sowar, diýip oýlandy. Diňe oň pikirini aýdyňlatmak üçin özüne sowal berdi. Ýoldaş Çernyşow, meň gelilim heniz sutka ýetenok. Iwan Timofeýewiç oň sözüni kesdi. Emma Ezize, bütin il içine ýetdi. Eýsem meň haýsy hereketim size geň göründi? Ýoldaş komissar, ikimiziň aramyzda diplomatlyga hajat ýok. Iňlis torunyň Eziziň hem boýnundadygyny siz belki menden ýagşy bilýänsiňiz. Zakaspide bir üýtgeşiklik duraýsa, Eziziň aýylganç howpdugy size has aýandyr. Şonuň üçinem amatly wagty goldan bermän, Eziz howpuny ýüzüňiziň ugruna ýok etmegiňiz gerekdi. Ony ahmalka basmalydyňyz. Oňa siziň güýjüňizem ýeterlikdi. Siziň ýörite iberişiňiz, gelşiňiz hem şoň üçinligi maňa aýan ahyry. Osipow öz gozgalaňyny ýatyrmak niýeti bilen çalasyny guýdy-da, ikinji rýumkany gönderdi. Gäwüş arasynda, Eýsem size garaňky ýeri nämedi diýip sorady. Siz gele-gelmäne kesgin çärä geçmän, Sowetiň pikirini aňlamak islemän, gör kimleň üsti bilendir, Eziz bilen diplomatlarça aragatnaşyga ýüz urýarsyňyz. Meň aňlaýşyma görä, şol diplomatik oňa maý bermekden, ony ulaltmakdan, oňa gurp bermekden başga bir zat däl. Papirosynyň tüssesini sowran Osipow kinaýa bilen ýylgyrdy. Ýoldaş Çernyşow, siz belki oňat diplomatsyňyz. Emma bagyşlaň, harby ýagdaýdan siziň onçakly maglumatyňyz ýok. Bütin ýagdaý öňünden anyklanmadyk hüjüm şowly geçmez. Çernyşow. Küti portfelini gyssanmaç açyp, ondan shema çykardy-da, Osipowyň öňüne ýazdy. Şol shemada Agalaň alaňy, oň bütin töweregi, oňa barýan ýollar anyk görünýärdi. Elbetde, harby komissar men däl, siz. Siziň harby bilimiňize, tejribäňize-de şübhäm ýok. Ýöne welin, bu ýerde öwrener ýaly, ýalňyşlyk goýberer ýaly ullakan taktika ýok. Oň taktikasy, ahmallygyna garap, gapjyk gysan ýaly gysmak. Şo pursat goldan berilse, ony ele salyp bolmaýar. Ol bir gün onda, bir gün munda. Harby komissar shema gözüniň gyýtagyny çal aýlap, iki barmagy bilen yzyna baka itekledi. Mende muňa garanda has anygrak karta-da bar. Iş onda däl. Oň näçe nökeri bar, näçe ýaragy bar, kim bilen aragatnaşyk edýär, haýsy howadan dem alýar, halk oňa nähili garaýar, ana, şolary anyklamak gerek. Baýlardan, söwdagärlerden, ruhanylardan başga oň yzyna halk eýerenok. Gully hanyň maglumaty başga hili. Gully han öz gulluk wezipesine görä, siziň hem biziň adamymyz bolsa-da, oň haýsy meslege gulluk edýänini düşünmek aňsat däl. Näme-de bolsa ýoldaş Çernyşow ýerli halk işini halkyň öz wekiline ynanmakdan başga biziň çärämiz ýok. Gully han ýerli emma halk däl. Osipow närazy bir görnüşde ýerinden galyp, diwana bakan boş taň ýere Iki ädim ätledi-de çynlakaý sowal berdi, Ýoldaş Çernyşow, siz iň soňunda menden näme isleýäňiz? Iwan Timofeýewiçem oň bilen boýdaş boldy. Emma arkaýyn gepledi. Men siziň öz boýnuňyza ýüklenen örän ähmiýetli çylşyrymly işde ýalňyş goýbermezligiňizi isleýän. Näme, oňa şübhäňiz barmy? Men siziň häzirki wezipäňiziň jogapkärligini ýadyňyza salmak isleýän. Ezizi şu wagt ele salmasaňyz soňra iş kynalar. Şonuň üçin diplomatlyga baş urman, harbylarça hüjüme geçmegiňizi men Tejen Sowetiniň adyna talap edýän. Osipowyň Çernyşowa çiňerilen gözleriniň alarmagyndan başga sesem sandyrap çykdy. Menden talap? Men respublikanyň harby komissarlygynyň daşyndan şu işde adatdan daşary öz erkli bir komissar. Menden hiç kimiň hiç bir zat talap etmäge haky ýok. Meň maslahatça mätäçligim ýok, düşüniklimi? Kim maňa garşylyk görkezmek islese, oň bir özüni däl, bütin guramasy bilen wagona basmaga ygtyýarym bar. Çernyşow üçin indi aýdara söz galmady. Oňa diňe harby komissaryň hatasy barada Türküstan Sovnarkomyna maglumat bermek haky galdy. O şo barada oýlanyp ýüzüni aşak saldy. Çernyşowyň keşbiniň degşenini gören, şo degişmegiň özem sussy basylmakdan däl-de, başga bir niýeti bilendigini aňlan Osipow şo sekundyň özünde ýumşady-da ýasama ýylgyrdy. Iwan Timofeýewiçiň egnine elini goýdy, Ýoldaş Çernyşow, meni bagyşlaň. Gulluk wezipesi adamyň gylygyna-da täsir edýär. Meslekdeş ýoldaş üstüne gygyrmak, ýogsam adamçylyk häsiýet däl ahyry. Elbetde, biziň hemmämiziň bähbidimiz bir. Biz sowet adamlary. Maslahatly biçilen donuň gysga bolmaýanyny bilýäs. Ýöne, meň göwnüme bolmasa, oň bilen mylaýym sözleşmegimiz ýarag hereketinden gowy netije berjek ýaly. Ýokardan maňa tabşyrykda şeýleräk. Şu wagt ýarag ulanmak, onda halk içinde örän howatyrly zat. Men oňa aldaw salmak, oň bilen dostlaşmak, ony bütin otrýady bilen ýa özüni, häzir bolmasa birnäçe günden Daşkende äkitmek niýetim bar. Eger şo niýetimi ýerine ýetirip bilsem, onda mesele gansyz, gowgasyz gutarar. Eziz ala gargadyr, oka barmaz. Juda başa barmasa, maňlaýyma daşy degse, ondaky ediljek iş belli zat. Men gaýtalap ýene haýyş edýän, meň gyzgyn ganlygymy geçiriň. Ol Çernyşowy gadyrly garşylaýşy ýaly gadyr bilenem ugratdy. Osipowyň adamsynyň habaryny sowuk-sala alan Eziz, Meni görmek isleýän adamyň özi geläýsin diýip gaýtardy. Arada gatnaýan wekilleriň üsti bilen olar iň soňunda çölde ikiçäk tapyşmak kararyna geldiler. Olaň tapyşjak güni, ýazyň görnükli günlerinden biridi. Mähnet gün tämiz howada asudalyk bilen ýüzýärdi. Günüň ölçegsiz dökülýän nury gür çöpleriň düýbüne çenli ýagtyldýardy. Howada ýeňiljek, ýakymly öwüsgin bardy. Ýeriň ýüzi ýaşyl öwüsýärdi. Çylgym-çylgym uzyn ýylgynlar oraýany gyzyl güller bilen bezenip otyrdy. Şol otlaryň, şo gülleriň tebigy ysy howany doldurýardy. Şo ýylgynlaryň pürlerinde az ömürli jyzlanlar hem lezzet alýardylar. Asmanda-da gök otlaryň, ýylgynlaryň aralarynda gaýmalaşýan guşlar dürli nowa-saz bilen jürküldeşýärdiler. Eziz öz yzyna ýüze golaý atly tirkäp ugrady. Ol öz atlylaryny wekiliň sakasyna iki çakrym ýer galanda, belent yraýyşda galdyryp duşmana haýbat üçin ýaýbaňrak gezmeklerini, her sekuntda häzir bolup durmaklaryny tabşyrdy. Ol öz yzyna Gyzyl han bilen Dilmajyny tirkäp, wekiliň sakasyna bellenen möhletinden öňräk bardy. Şo wagtda Osipow hem şäherden saýlanyp ugrady. Iki duşman çöl içinde tapyşdy. Osipow kümüş portsgaryny çykaryp Ezize papiros hödürledi. Eziz şo papiroslara aw gatylmagyndan heder etjek ýaly ikirjiňlense-de, birdenkä gömelteý barmaklary bilen aşagyragyndan birini saýlap aldy. Şo ýagdaýy aňlan Osipow guta seretmän, barmagyny ilen papirosyň birini alyp, Eziziň şübhesini gidermek üçin öňi bile özüniňkini, ondan soň Eziziňkini ýandyrdy. Papiroslardan çykan mawy tüsseler tämiz howada ýaýrap gitdi. Olar ýabyň çygly raýşynda oturyp, gürrüňe başladylar. Gyzyl han gaýrarak durup, gapdalyndaky sapançasynyň şekerinden barmaklaryny üýtgetmedi. Osipowyň adýutantam ony öz nazaryndan salmady. Hemaýyn şow gürrüňden soň Osipow Ezize ýüzlendi. Eziz han, seni näçe aýylganç suratlandyrsalar-da, seniň sowet häkimiýetine ýürekden duşmanlygyňa men ynanamok. Seň terjimehalyň maňa mälim ahyry. Sen patyşa hökümetine garşy çykyp, dogma ýurduňy terk etmäge mejbur bolan adam. Şoň üçin seni görmäge, seň bile sözleşmäge men Daşkentden ýörite geldim. Ynha ikimiz bir çölüň içinde otyrys. Ne menden saňa howatyr bar, ne senden maňa. Gel ikimiz şu ýerde ýüregimiziň posuny döküşeli. Osipowyň mylaýym sözleri Ezizi geň galdyrdy. O beýle giň göwrümlilige, asuda gürrüňe garaşmaýardy. Mundan öňki duşuşyklaryndaky ýaly, Sen sowet hökümetine boýun boljakmy, ýokmy? Sen öz peýwagtyňa ýaragyňy tabşyrjakmy, ýokmy? Seň asyl netiň nämede diýiljek sowallara garaşýardy. Şolar ýaly sowallar üçin öz ýanyndan jogap besläp gelipdi. Şoň üçin ol birhili ýörelgesini unudan ýaly boldy-da ardyndy. Haýal-ýagallyk bile Osipowyň ýüzüne seretdi. Eziziň gan çylgymly gözleri Osipowa bir tarapdan aýylganç görünse, ikinji ýandan birhili ýakymly duýuldy. O şo gözlerde bir kuwwat gördi. Bir hili özüne bakan meýledijilik syzdy. Şo görnüşi öz niýetine garyljak bir kebşir sandy. Adatlanmadyk papiros tüssesi bogazyny bir az gyrany üçin, Eziz ardynyp ýogyn ses bilen oňa jogap gaýtaranda, özüni halk tarapdary görkezmäge çalyşdy. Ýoldaş Ýusup, däliden dogry habar, kim meni ynjytsa, islesin o patyşa bolsun, islesin sowet bolsun, şo meň duşmanym. Kim maňa mähriban göz bile garasa, şo meň dostum. Eziziň söz urşy Osipowa ýarady. Eziz han, meň ýüregimiň duýgusyny sen söz bilenem tassykladyň. Meň saňa ýene bir sowalym bar. Sowetden ýüz öwürmäge saňa näme päsgel berdi? Hawa, sözüň agzyňda. Kelpeň gwardiýaçylaryň seň üstüňe çozup, ýüregiňi bulanlarynam bilýän. Sowet bilen, gwardiýaçylar bilen araňyzdaky tersleşige näme sebäp boldy? Ýusup, siziň söwüdiňiziň başynda oturan ýönekeý ýeňiýolugyň biri bolsa-da, oň esasy güýjüne eýelik edýänler başga. Düşünýän, düşünýän, siz belki, Gully hany nazarda tutýansyňyz. Ýeke Gully hanam däl, patyşa töreleriniň hemmesi. Eger Gully hany iş başyndan aýyrsak, Eziz oň sözüni kesip, elindäki gamçy bilen ädiginiň gonjuna kakdy. Iş onda däl. Gully hanyň belki, Men özümem hötdesinden gelerin. Meň isleýänim, iliň erki bir ýere toplanyp, şäherde bir ýerde sandyga salynmasyn. Il özüniň ata-babadan bäri dowam edip gelýän düzgünini ýöretsin. Ol öz takdyryny kime ynansa, şoňa tabşyrsyn. Şo mesele bilen rus soldatynyň işi bolmasyn. Osipow jygar ýylgynyndan döwüp alan çybygy bilen iki aýagynyň arasyndaky çygly ýeri dyrmaşdyrdy. Ondan göterilen agraljyk ys oň burnuna urdy. O bir hili pallajak ýaly etdi, oýlandy. Ezize baka ýüzlendi. Eziz han, seň sözüňden meň aňlaýşyma görä, Tejen Soweti sowet kanuny bilen ýöremän, beýik rus agalyk syýasatyny tutupdyr, türkmenleri ynjydypdyr, şeýlemi? Elbetde şeýle. Ýogsam biziň öz aramyzdaky Agsak mürze bile aramyzdaky dawada rus soldatynyň näme işi bar? Iki ýandan goşun güýji gelip ýetişmedik bolsa, Gulluhanmydyr maňa erjeşjek? Eziz sowet soldatynyň halk soldatdygyna düşünmek islemän, öz üstüne soldat çozman, halk çozanyny başga ýana öwrüp, Osipowy özüne bakan şekerin diýip düşündi. Osipow bilen arasynyň golaýlamagy üçin, belki, şeýle öwrümli sözlere hajat-da ýokdy. Osipow özüni ýeňil görkezmek islemän, biraz pikirlenip sözlemek üçin ýene papiros çykardy. Eziz onuň papirosyndan bu sapar ikirjiňlenmän aldy. Osipow papirosyň tüssesi sowlandan soň, özüniň islegine görämi ýa Eziziň taryna kakyp görmek üçinmi üýtgeşik teklip etdi. Eziz han, siz nähili görýäňiz? Şähere gelip, siz özüňiz sowete başlyk bolsaňyz. Eziz Osipowyň sözüni ortasyndan kesip, zöwwe ýerinden galdy-da, ýarysy çekilmedik papirosyny düýbi otly ýandagyň içine baka zyňyp goýberdi. Gyzyl han tapançasyna ýapyşdy. Adýutanta-da gozgalaň ýetişdi. Dilmaçlar hiç bir zat düşünmän, bir-biriniň ýüzüne seretdiler. Eziziň yzy bilen aýak üstüne galan Osipow oňa haýran galyjylyk bilen garady. Eziz han, men size näme artykmaç söz aýtdym? Eziz komissara bakan gamçysyny çommaltdy. Kör hasadyny bir aldyr, iki aldyrmaz. Şähere gelip men sizden ozal näme gördüm? Arkaýyn boluň. Men indi o çoçgara çolaşman. Osipow Ezize ýaranjaňlyk etdi. Düşünýän, Eziz han. Süýtde agzy bişen suw üfläp içer. Siz bir gezek awunypsyňyz. Indi ikirjiňlemäge elbetde hakyňyz bar, ýöne weli, Eziz han, men senden bir zat haýyş edýän. Sen meni häzir bolşewik hökümetiň adamsy hasap etmän, öz dostuň hasabynda gör. Juda bolmasa, ýönekeý bir tanşyň hasabynda kabul et. Men size howatyr bermek, sizi aldamak üçin gelmän, halys ýürekden sözleşmek üçin geldim. Siz maňa juda bolmasa bir gezek ynanyň. Osipow öz dilmajyny yşarat bile galdyryp, Eziziň dilmajyna göz ümledi. Ondan soň Eziziň goltugyndan tutup, çöplügiň arasyndaky köne ýoda bile ikibaka assa-assa gezim edip başladylar. Pürli ýylgynlaryň gyzgylt güllerinden olaň burunlaryna ýakymly ys urdy. Olardan gondalaw geten Çirlentgiler ýandaklardaky höwürtgelerinde üçlän-dörtlän ýumurtgalaryny galdyryp, zeýrenişmek bilen uçuşdylar. Olaryň geýimlerine çöpleriň şiresi, ädiklerine otlaryň çygy ýelmeşdi. Emma gürrüňe gyzan adamlar olary syzmadylar. Osipow mylaýym gürrüňler bilen Ezizi öz tarapyna çekmäge, geljekde özi üçin ötgür ýarag edinmäge çalyşdy. Eziz bir ýandan oň sözüne ynam etmese, beýleki taýdan oň ýakymly wadalaryna ymyrganyp başlady. Gürrüň Eziz bilen Sowet arasynda barlyşdyrmakdan öte geçip, Eýrandaky durýan iňlis missiýasyna baryp ýetdi. Eziz sakga daýanyp, harby komissara ynamsyz göz bile garady. Özüni synap görmek isleýändir diýip düşündi. Şonuň üçin öz ýüreginiň keçjesine jogap berdi. Osipowyň nähili heňden gopýanyny bilmek isledi. Ýusup beg, olar biziň din duşmanymyzdyr. Biz olar bilen bir ýola gadam urup bilmeris. Eziziň soňky sözüni eşidende, onuň mähnet dor aty salpy gulaklaryny üşerdip toýnagy bilen öl gum peçedi. Ata gözi düşen Eziz ýylgyrdy. Meň jigitlerim hasap däl, hatda atymam ony makul bilenok. Eziziň dili näme diýse-de, gürrüň şo meseläniň üstünden düşenden şähdi açylyp, janlanyp başlapdy. Emma öz pikirli meşhur Osipow ony syzmandy. Ol Eziziň öz atyny gürrüňe goşmagyna ähmiýet bermän, öz pikirine üns berip dowam etdi. Eziz han, ýeri gelende duşmandan hem peýdalanmak gerekdir. Onyň dogry, ýöne weli senden ýüz gezek peýdalanman, bir gezek guýruk tutdurarmyka? Ol onuň bile iş salyşýan adama hem anyk karara baglydyr. Eziziň harby komissara hoşallyk bilen garamagy, oň teklibine garşy däldigini mälim etdigidi. Osipowam oňa düşündi. Olar iňlis missiýasyna bilelikde hyzmat etmek üçin söz bilenem, içgin garaýyş bilenem wada berişdiler. Iňlis missiýasynyň görkezişine garap, demir ýoluň düşegini ýassanyp ýatan Buhara emirligi sowet häkimiýetine adatdan daşary kän päsgel berýärdi. Beýewar şo ýerde gowga turaýanda, Eziziň Buhara emirine kömege baryp biljegi barada Osipow onuň pikirini bilmek isledi. Eziz Buhara meselesinde janykdy. O biziň öz musulmanymyz. Olar bilen bir ýola gadam urup bileris. Emma onda-da, olara körlerçe ýermeris. Meniň topragyna aýak bassam, Buhara emiri öz baýlygyny meň bilen deň-dermeýan paýlaşsa, şonda men öz jigidimi onuň nökerlerine goşup bilerin. Onda-da, ýaňky aýdyşym ýaly, susagyň sapyny bütinleý oňa tabşyrman. Hatda özüniňkinem gaýgyrmajak aýylganç bir tipiň öz tarapyna geçmegi Osipowy guwandyrdy. Şo wagtda olaň ýeňsesinden jak-jak ses eşidildi. Olardan 20-30 ädimlikde, ýabyň raýşyna çykan, guýrugy bir gulaç gyrmyzy horaz bakjaklap göründi. Köp wagtdan bäri şo töwerekde adam garasyny görmäni üçin o hiç kimden çekinmedi. Eziz derrew naganyny çykardy. Ýusup beg, seret! Diýdi-de atdy. Horaz yraýyşdan towlanyp gaýdanda, Eziziň iki çakrymlykdaky duran atlary tüpeň sesini eşidip, olara baka at goýdular. At toýnagynyň tozy asmana galdy. Şo ýagdaýy gören Osipowyň gözleri ulaldy. Eziz han, men senden beýle namartlyga garaşmaýadym. Eziz ýalňyş iş edenine, tüpeň atanyna ökündi-de, Gyzyl hana buýruk berdi. Gyzyl han, atlan derrew! Jigitler yzyna dolansynlar. Gyzyl han atyny gamça basanda, oň toýnaklaryndan çykan güpürdi uzaga ýaýraman, çöp-çalamyň içine siňip gitdi. Şo wagtda bolsa demir ýoldan bärligine bakan ugran sotnýa hem iki tigirli ýeňil top saýgaryldy. Eziz han sesini çykarmaka, Osipow öz adýutantyna buýruk berdi. Derrew atlan-da, sotnýany yzyna dola. Adýutant şähere baka at goýdy. Dostlaryň gürrüňi bir salym kesildi. Olaň göwünlerini bulançaklyga salan perde derrew ýyrtyldy. Iki ýanlygyna giden atlylar ikisem öz nökerlerini yzlaryna baka gaýtardylar. Dostlar ýene bir-birine ýakymly söz başladylar. Emma gürrüňi uzaltman, gysga söz bile wadalaşdylar. Bir-birlerini unutmajaklaryna, biri-birini goldajakdyklaryna, biri-biriniň namysyna ýarag üsti bilen kasam içdiler. Osipow öz bilindäki agaç gaply mauzerini kemeri bilen çözüp Eziz hana uzatdy. Eziz han, bu saňa menden dostluk ýadygärligi. Eziz han mauzeri gozgalaň bilen alandan soň, ony näme bilen ýanyşdyrjagyny bilmän, bir salym oýlandy. Şo wagtda dolanyp gelen Gyzyl hana gözi düşüp gygyrdy. Gyzyl han, aty bärik getir. Ýeňsesini tüňňerdip, agazdyrgyn çeýneýän jyns at toýnaklaryny ýer peşedi. Atyň endamyndan çykýan bug Osipowyň burnuna urdy. Eziz onuň irişmesini Osipowyň eline goýup berk gysdy, Ýusup beg, bi-de menden saňa ýadygär. Osipow Eziziň elini iki elden gysdy. Şähere barandan soň Eziziň adyna Türküstan harby komissariatynyň gullukçysy diýip şahadatnama iberjegini, Daşkende barandan soň bolsa meseläni başga hili goýjagyny wada berdi. Duşmanlar dostlaşyp aýrylyşdylar. Ýigrimi sekizinji baş. Ýaz bilen tomsuň sepgidinde Tejende galla meselesi hasam ýamanlaşdy. Açlyk gazaply hökümini sürüp başlady. Çörek şäherde jan başyna ýarym gadakdanam ýetmedi. Dürli keseller köpeldi. Ölüm günsaýyn artdy. Antanta döwletleriniň esasy wezipesem şondan ybaratdy. Olar ataman Dutowa kömek berip, basmaçylar toparlaryny gurap, ýaraglandyryp, Russiýadan hem Kawkazdan Türküstanyň arasyny üzmek bilen, sowet hökümetini açlyk aždarynyň ýalynly demi bilen bogmaga ymtylýardylar. Tejen şäheriniň ilatynyň agyr ýagdaýy Iwan Çernyşowy gije ýatmaga, gündiz rahatlanmaga goýmady. Şol agyr günler öz labyryny atmaga başlanda bolsa, az-azdan kömek gelip başlady. Tsaritsyndan iberilen galladan birnäçe wagony Daşkent üsti bilen gelip ýetdi. Kaspiden parohod bilen-de gelip başlady. Emma onuň agramyny Krasnowodsk, Aşgabat tutup alyp galdy. Şeýle-de bolsa, Tejenem ondan on bäş wagon, 50 müň putdan gowrak galla gelip ýetdi. Şo bolsa, Tejen Sowetiniň, şäheriniň ýagdaýyny biraz ýeňletdi. Çörek normasy artdy. Şonuň bilen bir wagtda bolsa, arpa eýýäm tümmeli bolup barýardy. Açlyk zerarly şähere dökülen daýhan kem-kemden yzyna baka dolandy. On sekizinji ýylyň ýaz aýynyň asmany daýhana garaşyk edip, ýygy-ýygydan siňňitli ýagyş ýagdy. Ir gögeren selme, ysmanak açlygyň janyna ýetişdi. Daýhan öz ekinine eýelik etdi, joýa gazdy, gawun gämikledi, künji ekdi. Bugdaý maýsa bolup galdy. Arpa bolsa gylçygyny ýaýradyp, altyn reňki bilen saralyp göründi. Daýhan indi ondan tümmüllik hem aldy. Gür biýarlaryň içinde goşa ýumruk ýaly terneler hem peýda boldy. Daýhan üçin gündizine kölege gürrüňini etmäge indi wagt galmandy. Tebigatyň gözelliginden, Durmuşyň janlanyp başlaýanyndan lezzet alan daýhan, agşam bir gapa üýşüp, şowhunly gürrüňe başlady. Tomus gününiň gündizki yssysy sowulyp, agşamyň ýakymly, pessaýjy şemaly öwüsdi. Asmana galan doluşan Aý ýeriň, gögüň ýüzüne süýt çaýdy. Şo görnükli gijede, salkyn howada gyzyşan gürrüň bir ýany Sowete baryp ýetdi. Sowet hökümetine her kim öz düşünjesine görä baha berip başlady. Bä, walla, Sowet hökümetem bir hili-aýt. Indi ýyly ýetip barýa, bizden ne salgyt alýa, ne-de azar berýä. Azar nirede, gaýta ajyň garny doýurýa. Eýsemem bolsa, meň-ä ondan göwnüm suw içenok. Näme üçin? Görýän weli emeldarlar ýene öňki adamlar. Gully hanmy, Hojamyrat wolostnoýmy, dilmaçlarmy? Gapdalyny gaşanyp gyşaryp ýatan Gandym laňňa galdy. A-haw, juda beýle diýme. Täze adamlaram ýok däl ahyry. Hany, kim bar? Artygyň dosty Iwan nätjek? Ýeke Iwan näme? Iwan ýeke däl. Taýly diýermiň, Aşyr diýermiň, Mawy diýermiň, Maýsa diýermiň, aý garaz başyňy agyrdyp nädeýin, hökümeti edara edýän adamlaň köpüsi öz diýen adamlamyz ahyry. Nasyny meýdana baka pürküp goýberen ýogyn sesli bir adam gürrüňe goşuldy. Bu adamlaram bolsa-da bol köýnek ýaly däl-how. Bular ýanlaryna baran adamlara bol köýnek ýaly gyýyklaryny pürküp duranoklar. Gaýta bir hili ýitirip tapan ýaly sözleşýärler. Men-ä dogrusyny dogry aýtjak, haýsy hökümet gerek diýse, Sowet hökümeti diýäýjek. Gojarak birinden bir hili närazy ses eşidildi. Garaz, her zat diýseňizem, ozalky ýaly düzgün-ä ýok. Sen nämäň gürrüňini edýärsiň? Öňki düzgün seň öýüňde welin galdymy? Köne ýorganyňy süýräp nirelerden çykdyň? Näçe tanyş adamlary ýitirdiň? Olaň şu açlykdan baş çykaryşlaryna sen gaýta berekella diý. Ohow, maňa gulak goý. Men bir gezek olaň ýygnagynda boldum. Olar öňki baýarlar ýaly, bar, näme bolsa, şo bolsun diýip, ýüzüniň ugruna höküm bermän, her mesele barasynda çekişýärler. El galdyryşýarlar, kimiň tarapy köp bolsa, şoň sözi geçýär. Hawa-aýt, ýene bir geň zat bar. Hemişeki wagtda baýaryň at tutaryna, gapy hyzmatkärlerine çenli ýel görkezmeseň, diwanyň gapysyna gözüň düşjek many ýokdy. Diwanda oturanlar indi seni dogany ýaly garşylaýarlar. Gully hanam şeýlemi? Ýeke Gully han haýsy bolanda näme? Göwnüme bolmasa, oňam aýagynyň asty gorp atýan ýaly, şu gün ýa erte o-da güpürdär. Şo üýşmekde Aşyram bardy. Ol ýaragyny şäherde taşlap, ýönekeý daýhan sypatynda gulluk ýumşy üçin çykyp öýlerine gelipdi. Aşyr bolup duran gürrüňleri bir salym hezil edip diňländen soň, özem gürrüňe goşuldy. Sowet hökümetiň asyl gurluşyna söz diýer ýaly däldir. Hökümet, halkyň özi bolmalydyr. Obada arçyn saýlawyndan başlap tä ýokarsyna çenli başlyklygam, çlenlerem saýlaw bile bolmalydyr. Emma ony entek doly suratda iş ýüzüne çykaryp bolanok. Gandym oň arkasyna kakdy. Hä, hal, halamarsyň sen Aşyry. Bi basyrylgandyr. Basyrylgy bi. Bi ors dilinem bilýä. Bi ak patyşanam agdaryp gelen adam ahyry. Başga biri Aşyra gaýtawul berdi. Saýlaw diýilýän zat şeýle kynmy näme? Bir gün işdiň gutardy. Biz miraby bir oturyşda saýlamaýasmy näme? Başga biri oňa gaýtawul berdi. Hawa, bir oturyşda mirap saýlap, näçe-de gara gönenýäs. Miraplar hernä halkyň zähmeti bilen bokurdaklaryny ýaglaýarlar. Häzir näme haramzada ýokdur öýdýärmiň? Şähere 50 müň put galla gelipdir diýýärler. Gully han näçesini muhrandy öýdýärsiň? Gully hanyň kimligi anyk. Men size bir zat aýdaýyn. Öňki wagt bolsa, şo galladan siziň dişiňize birje dänesini degermedi. Näsini aýdýarsyň, ili açlyk ajdaryndan azat eden sowet häkimiýeti dämi? Aşyr ýene söze goşuldy. Tamy ýykmak aňsat, emma salmak kyn. Meselem, siz öz ekrançylygyňyzy alyp görüň. Ony emele getirmek üçin näçe zähmet goýulýar, näçe wagt geçýär, nähili günler görülýär. Hemişe şowuna-da bolup baranok. Hökümet işi ondanam kynrak, ondanam çylşyrymlyrak. Sowet hökümeti, könäniň ýerinde gurlan täze bir hökümet, şoň üçin ony mirap saýlaw ýaly birden gurap bolanok. Halk öz hökümetine näçe tiz düşünse, şonça-da tiz rowaçlanjak. Emma daýhan oňa entek oňly düşünenok. Ine şu oturanlarymyzyň aramyzda-da dürli pikirliler bar. Sowet hökümetiniň işi mazaly ýola düşýänçä, Agsak mürze ýaly syrtyny gabardýanlar tapylar. Emma ol adamlar wagtlaýyn bolup. Sowet hökümetiniň düýbi düzdür. Ýer-suw baýyňky bolman, depesinden gum sowurýan daýhanyňky bolmalydyr. Gandym oň sözüni kesdi. Berekella, Aşyr, berekella! Ine, size täze habar! Zawod, fabrik gije-gündiz gara gäze bulaşyp ýören işçi kontrolyna geçmelidir. Bä! Altyn hojaýyn oňa razy bolarmyka? Altyn hojaýyn galdymy? Pagta zawody, un harazy elinden alnandan soň, gaňňasyny arkasyna alyp umma gaçmadymy näme? Öz-ä birhili geň-aýt. Şäher söwdagärleriniňem hinlerine suw gitdi. Aşyr ýene öz sözünem aýtatdy. Dura-bara oň hemmesem düzeler. Ony tizlemek üçin bolsa her kim ýerli-ýerden güýjüniň ýetdiginden sowet hökümetine kömek bermegi gerek. Hökümet, biziň hökümetimizdir. Onuň milletleň arkasyny çalýan beýik Lenin biziň doganymyzdyr. Ýene dumly-duşdan gürrüň çykdy. Hawa, ýogsamam şo Lenin diýilýän örän zor adammyş-aý. Zor bolmasa patyşany agdaryp oň ýerinden özi oturyp bilermidi? Elbetde beýik adam. Meň eşidişime görä oň Palçewik atly gaýduwsyz goşuny barmyşyn-how. Aşyr oň gepine ýylgyryp ýene bir agyz söz aýtdy. Duruber. Sähel soňrak senem oň goşunyna öwrülersiň. Şo Biturmurga gidipmi? Ýok, oň guramasy häzir biziň şäherimizde-de bar. Soňrak belki oba-da geler. Bä, Aşyr, onda senem şoň nökeri-ow. Bütin ýüregim bilen. Gandym güldi. He-he-he, Aşyr basyrylgy diýip, men aýtmadymmy näme? Baý bilen pukarany deňlejek diýilýäni dogry bolsa, şol-a özi tüýs biziň hökümetimiz-aý. Dogrulygyny näme, gözüň görmedimi? Agzyň gyllygyny akdyryp ýataňda, mele baýlara meňzeşlerden bir däne alyp bilýämidiň? Biziň obamyzy açlykdan alyp galan kim? Päý, walla, senem örän daşdan görýärsiň-ow. Bize näme, hanlardan galla alyp beren Leninmi? Eýse kim? Artyk bile Aşyr sag bolsun. Artyk bile Aşyr öten ýyl ýokmudy? Hanlar olaryň harmanlaryň düýbüni süpürip özlerini aç galdyrypdy. Döwür üýtgeýär, döwür. Aşyryň aýdyşy ýaly, şo belki hakykatdan-da daýhan döwri bolaýady. Gije ýarymy golaýlap, öýli-öýüne aýally aýalyň ýanyna dagandan soň, Aşyr ýeke galdy. Ol bir ýyl ömrüni pälelikde geçirse, indi ýarym ýyldan bäri dul gezip ýör. Dünýä düzelýänçä öýlenmen diýip, Artyga söz berenem bolsa, häzirki ýekelik ony oýlandyrdy. Artygyň on altynjy ýyldaky haly häzir oň başyna geldi. Aşyr o wagtda Artyga kömekçi bolan bolsa, häzir indi oň özüne kömekçi gerek boldy. Aşyr agşam ýatanda, ertir turanda, dürli gyzlary göz öňüne getirdi. Olar hakynda hyýal ýöredip başlady. Oba gyzlarynyň hemmesinden Şeker oň gözüne yssy görnüp başlady. Emma Şeker entek ýaş. Ol diňe on altysynda. Oň üstesine Aşyr dul ahyry. Şeker ony halajakmy? Nurjahan oňa göwnejekmi? Dostlar arasynda şeýle ýagdaýyň özi asyl gelşikli zatmy? Keseki adamlar Aşyryň Artyk bile dostlugynyň sebäbi belli eken diýmezlermi? Aşyr şol oýlardan soň öz niýetini bütinleýin keçje diýip düşündi. Şeýle bir ýagdaý oň öz başyna gelse, dost bolup ýören ýigit öz uýasyny söýse, şoňa nähili garajagyny häzir ol aýgyt edip bilmedi. Şo barada Artygyň namysynyň özüniňkiden öteräkdigini ýadyna saldy. Eýsem-de bolsa, Şeker Aşyryň göwnüne eýelik edip başlady. Aşyr ony oýalygynda göz öňüne getirse, düýşünde-de oňa sataşdy. Çolrak ýerde Şekeri ýadyna salyp aýdymam aýtdy. Aşyr iň soňunda, hal-ýagdaýlaryny sorap gaýtmak üçin Nurjahanlara bardy. O bärden baranda Artygyň öýde ýoklugyndanmy, ýa Şekeriň öýdeligindemi, bir hili bogun ysmady. Emma Nurjahan ony öz ogly ýaly garşylady. Aýna Aşyr bilen öz birleri ýaly gürrüň etdi. Emma Şeker ondan biraz çekinýän ýaly. Oň görejine gözi düşende biraz utanýan ýaly, öýüň töründe başyny aşak salyp, keşde işi bile meşgul bolup otyrdy. Aşyryň gözüne bolmasa, Şeker indi öňki Şeker däl-de, boýy ýeten uly gyz baly. Ol indi örümli saçlaryny iki göwsüniň üstünden goýberip törde sülmüräp otyr. Ol Aşyryň gözüne gözi düşüp, ogurlyk edýän ýaly şendan oň ýüzüne bakdy. Ýygy-ýygydan sapagyny üzdi. Iňňesini sapjak bolanda güýmendi. Onuň şo boluşlary, şo garaýyşlary onuň entek kemalyna ýetişmänini Aşyra habar berýärdi. Şeýle-de bolsa, oň giň maňlaýy, ýazylyp ýatan gaşy, ýylgyrýan dodaklary, dury ýaňagynda ýaňyja togaraýan gulpagy Aşyryň göwnüni üýtgetdi. Aşyr Artyklaň öýüni özüniňki ýaly hasap etse-de, Häzirki oturyşyny müýnli ýaly syzdy. Onuň eli sandyramasa-da, çaýyny gaýtaranda daşyna dökdi. Aşyr Şekere sözem gatasy geldi, emma bogun ysmady. Özünde bir hili gowşaklyk syzdy. Aşyklyk şeýle kyn oguşýa. Belki Şekeriň menden habaram ýokdur. Ýagşy. Aşyklyk Aýnanyň-a başyndan geçendir ahyry. O näme Şeker bardy söz urmaýa. Meň dul gezip ýörenimi o bilmeýämi näme? Ýa ol Şekeri maňa mynasyp görmeýämi? Ýa Nurjahandan çekinýämi? Ýa Aşyryň beýle zat göwnünde bardyr diýip oýlamaýamy? Ýa iki dostuň arasynda şeýle işi laýyk bilmeýämi? Ýa Dokuň Aşdan habary ýok-da, Aýna söýgi duýgusyny eýýäm unudypmy? Ýa meň eden ýagşylygymy ýanyşdyrmak islemeýämi? Aýna beýle tünt, beýle geleňsiz maşgala däldir ahyry. Ýa gyzlyk, gelinlik güli degşenden soň gylygam üýtgäýýämi? Aşyr şol oýlardan soň ýüregine daş baglap, Aýnaň üsti bilen Şekere habar gatdy. Tüweleme, Şeker uly gyz bolup gidene oguşýa. Aşyryň sözi Aýna geň eşidilmedi. Uly gyz hakynda şeýle sowaly her kimem berip bilýärdi. Emma Aşyryň sesindäki üýtgeşiklik ony biraz geňirgendirdi. Şeýle-de bolsa, oňa aýratyn üns bermän, ýönekeý jogap berdi. Hawa-la, iki aýakly iki günde diýen ýaly. Şeker ers-mers ösüp barýar. Indi görseň öňki Şeker däldir. Ana gör, uly gyz ýaly sülmüräp oturandyr. Şeker biraz ýylgyrjak ýaly etdi. Oň guzyňky ýaly hatara deň dişleri akjaryp göründi. Kemala ýeten uly gyz bolsa, belki, syryny bildirmän oturardy. Şekeriň şo ýadyna düşen bolara çemeli. Şo sekundyň özünde özi barada gürrüň gidýänini eşitmedik ýaly uly gyzlar kablynda çynlakaý sypata girdi. Aşyr aýnadan ýene sorady. Belki eýýäm gudaçylyga gelýänem bardyr. Şeker Aşyra bir hili alarylyp seretdi. Aýna arkaýyn jogap gaýtardy, Ýok, Şeker şindi ýaş. Biz entek sawçyny öz gapymyzdan hem getirmeris. Şekeri asyl uzak ýurda çykarman, oba oglanlaryndan birine bereris. Aşyryň ýüregi gürsüldäp urdy. Oba oglanlary diýmekden, özüni nazarda tutýandyr hasap etdi. Şekeriň dodaklarynyň çala ýylgyranyna gözi düşende bolsa, gelnejesiniň sözüni tassyklaýjy, Aşyryň göwnünden turujy bir görnüşdir diýip düşündi. Şeker hakyndaky degişmekden soň gürrüň artygy geçdi. Aýna Aşyra biraz igendi. Aşyr, sen oň bilen kemsiz dost bolsaňam, ony kemsiz tanasaňam, sen näme üçin oňa basalga bolaňok? Aýna, Artygy sen menden ýagşy tanaýan bolsaň gerek. Oň ýüregine düwen zadyny kesip taşlamasaň, üýtgedip boljak many barmy? Şo gylyk üçinem ol keçje ýola düşdi. Oň barasyndaky ozalky gürrüň, Halnazary öldüripdir diýlen gürrüň azmydy? Ol Babahan arçynam öldüripdir diýýärler. Babahan arçynyň ölümine menem garşy däl. Waý, nalaç edeýin. Siziň ikiňizem birhili ganojak ýalylygyňyz bar-da. Nähak gan ýerde ýatmaz ahyry. Nähak däldir, Aýna. Örän hakdyr. Oň üçin Artygyň ýüzüne hiç ýerde çirk gelmez. Öýünde ýatan adamyň ganyny dökmekdenem hak iş bormy? Seni sazlygyň içinde atyň öňüne basyp gaýdan kimdi? Wiý, ol Halnazaryňkylar dälmi näme? Ýok. Halnazar şoňa arka daýanyp edýärdi. Artygy ikiňizi doralaşaň üstünde tutduran kimdi? Ol Halnazaryňka gelen gazaklardy ahyry. Babahan arçyn kimiň itidi? Daýhanyň agyzlaryndakyny garbap alyp, Halnazaryň urularyny doldurdan Babahan arçyn däl-de kimdi? Meni pälelige iberen şo dälmidi? Halk ganyny sorýan sülükleň şo-da biridi. Aşyr, menem Artygyň aýak astynda bolanyny islämok. Aýakda bolaňdan agyzda bol diýýä. Doralaşa agdarylanda, Artygyň hyrçyny dişläp aýdan sözi meňem ýadymdan çykanok. Gully hanyň Artygy agtaryp, öýümizi döküp gidende-de näme etjegimi bilemok. Şeýle-de bolsa, ýagdaý bile daraşmak gerek. Artygyňam jany iki däl ahyry. Aýna. Meň Artyk bile oňuşmaýan meseläm bar. Bu biziň öz aramyzdaky iş. Emma oň aýgyt edijiligi, edermenligi üçin, ol öz ýoluny ýalňyşsa-da, men ony söýýän. Oň öz ýalňyşyna düşünjegine ynanýan. Belki, men sendenem artygrak söýýändirin. O tebigy zat. Artygyň soňuny sanmazlygy, öz janyny ýerden tapan ýalylygy barada Nurjahanam Aşyryň başyny agyrtdy. Ol öz perzendini gaýgyrmak bilen ýenekilerinden howatyr edip gözýaşam dökdi. Artyk barada Şekerem dilini ýardy. Aşyr häzir Şeker bilen öz arasyndaky yssy garaýşy bütinleý unudyp, dostluk namysy bile joşdy. Ol häzir öz töweregindäkileri öz maşgalasy ýaly syzdy. Şoň üçinem joşguny daşyna çykardy. Artyga el uzadanyň men goluny omurdandan omuryp taşlaryn. Gozgalaňa düşen garry Aşyry gözýaş bile gujaklady. Aşyr jan, senem meniň balam. Youtube Mirasym kanaly.